YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. Atazan Tağıl Sarağıt Kalası Roman 1. kitap. Kitap 1986 ýylda Aşgabat şäherinde Türkmenistan neşriýatyna çap edildi. Ket hudalar adaty akıllı adamlardan saýlanýar. Şeýle ket hudalaryň biri bolan gowşutdan. Başa kıyın iş düşününe tiz kılı tapmakta. Özgörüňden tapawutlanýan mekir akylyň eýesi bolan sebäpli. Türkmenlerde ýokary derejäne ýelýär. Gulbef de Bulakvil. Gowşutdan Türkmen taryhyna unutulmaz bir obrazdyr. Berdi Kerbabayev. Mescidiň birin imaratyndan ertirin asudalygyny bolup ýanglanan Allahu Akbar bilen Tarat düdüğünü Tanrı'nın yine bir günü başlandı. Bugünün neçikli gutorjağı belli bolmady. Başlanışı dünya kıwapdaş geldi. Düýünkä kıwapdaş geldi. Doğrun ayım edil düýün kıyaly düýegoýun ýuliýanyň depetine sallana durdy. Ýuliýanyň ortadynaky mehnet ineriň boýuny meňleýän şekil asmanyň ýenip gelýän aýy gapmakçy bolýan ýaly bu ýogyna garap durdy. Bir mahallar goýran bolun köýüne Sarağıt kalasynyň gaýratyndaky owanyň şet köýünden çykan orta boýly dolmuş ýüri tegelik adam howlukman ýöredi. Ol meş 20 adamlykdaky gara atyň ýanyna baran soň töwrüni öretdi. Serdar näme eglendik diýip öýüne sora berdi. Soňam aty bagynyň boşalyp öýüni ýeňillik bilen eýratdy. Ýaşy 40 töwerewi. Müsenökleriň gyrsuw sakgally ol adam gowşutgandy. Ol 10 ýyl mundan ozal dünýäden ötün ýazdyrdy hanyň ulugurdy. Saragtda ýaşaýan türkmenleriň ket hudalarynyň biridi. Tekeleriň barzymlyk hem fiýlenýän maşgalatyndandy. Gowşutanyň garry atasyna Ak Mehmet Serdar diýdiler. Ak Mehmet Serdar öz döwrüne galyş tutmagy, edermenligiň nämedigini tanadyp giden adamdy. Ol nedir şanyň garşyna atlaryň serdarlardandy. Gowşutany da Irat Ak Mehmet Serdaryň edermen adama münasip agty gatap edýärdi. Gowşutan hinir ulus hewşlere gatnaşmadygan bolsa, kişiräk çakmaşyklarda nuskalaryk batyrlyk görkezdi. Kän mahal geçmenke Doratyn täpçi edip Serdar diýilýänem peýda boldy. Ol täç gökdi. Täç gögün gelmegi bilen töwregim jemennet köpeldi. Öňürde gowşutanyň goňşusy aýarsy şaýga suwata ýaşam 50 seruru beren be dünýädäki ähli baýlygy ýeke düýeti bolan Kelhan kepele peýda boldy. Aýal ölen soň täzeden öýrenmek niýeti başa barman soň Kelhan kepeli inni ol işi goýgulsyn edipdi. Emma plan ýerde dul dinan ba diýilse ol şinnem gulak gabar diýdi. Öýrenmek baradaky insi umytdan bar-bir eril mertebäpli ýaşanyň bir şaka baranyny garamazdan henüz sakkannam goýbermänmi. Onuň ýylşyndaky ýürgünlädi Kelhan kepele bolsady. Kehalatly oňardy oňa Kelhan ýaltydy diýerdiler. Tebäbul sakdan aşada ýok, garyndak äwmedip giň gurumly adamdy. Ol bugun adatdaky ýaly hopul giyinmän. Ýönüne bir neme timar beripdi. Aýagyndaky sar hokgotam, ýeňindäki göwşüller garmadonam düýünki eşikleri däldi. Kelhan ýaman geýnuli görnýärler diýip onu fiinlan täsir ýok Serdar sora berdi. Kelhan taýpyňyň sypap sarrak ýylgyrdy. Ay bugun penni baýyň toýuna sagyrlandyr salypy. Asyl ýada düşenok bugun toýdur o. Toýa sagyrylmak ýalam bir gowdat bolmy diýip gowşudum Kelhana täzeden terhaldy. Kelhan kepeli loh-lohlap güllüdi. Ýeşegi ýükü sagyrýandyrlar gowşutsan diýip nakyl getirdi. Bilen göýerde oturmaga sagyrmanlygymyzy Bilen töýerde oturmaga sagyrmanlygymyzy özüňiň bilýärdiňle. Gassapçylyk etmeli. Ulan toýnagyndan kere islemez Kelhan. Hyzmat et, gassap bol. Töýerde otur, toý bolup dursa bolany. Dört aýtdyň. Toý bolup görsün, ýas bolman toý bolup dursa, gije günlüğüme gaza nüp geçirmäge durady. Şu mahal 3-nji öýden çykan adam. Olaň ýanyna gelmäge ýazap edýän ýaly işikde geçse durdy. Ol gowşudyň inisi hoja boludy. Egerde agasy uzak hem howply ýola uğramandygyna
Öten akşamky dawadan soň ol gowuşdy, sagaman gidip geldiýmegede boğun ıstırıp bilecek däldi. Ozogulu istatalım ýaýdan zırap durdy. Birdenim gowy bir täzelik tapan ýal salt ýadymlap atlylara tarap gaýtdy. Ol gele gelmäni agasyny öýdürdi. Belkim täzeliňden gaýdarsyň gowuşut enesiniň ýüzüne garady. Belkim bile ýatyp turmadyk bolsaň serdar bilen salamlaşarsyň. Ozogulu soragyň jogapsy galdyrylmagyny halamady. Ýalňyşyny düşündi. At üstüne oturan täz göwü iki eline tutdy. Onu ýansa tögülüň näke öýlerden boluşyp gelen aýallar, oglun şoklary ulak ýoly urmak şol ýandan daşyna halky bolup aýlandy. Ozogulu özüni dawa jenjile goşulmaýan, arasda adam halaplayan tebäpli. Agasy gowuşdum ata çykyp eýran ýaly howply ýürdi, benni boşatmak niýeti bilen gitmeni düýpden garşydy. Şoň üçin ol tögüli ýygnanan adamlaryndan çekinmän, agasy bilen harçaňlaşmagy dowam etdi. Taragatın senden ziyada hani bir vaka şu iş tanı galypmy? Gowuşut enesi bile gepleşmeýän ýaly ýüzüni täz goýoga tarap ýurdy. Serdar. Bir zamanla erkekler hinansa da yok. Ana ýeňe sesini çykyrman nurka inimiz göz ýaş dökýär. Ozogulu haýyşynyň yer almajagyna amakly göz ýetirdi men ämemi. Ayarlan arasında duran ya sultana tarap ağlarlık seyretti. Şo wagtyň özünde aýdýan sözlerini agasyna degişden bolsa ýeňesine seredip aýtdy. Bolşuň şu bolsa sesini çykarmaýan ýeňem şuwla bakyp göz ýaşydyr. Ýöne soňky iş bar. Gürrüňiň ulalyp barýanyny soňunyň oňatlygy barmajakdygyny angan täç gök ýödüriň bardygyny duýdurdy. Ol hojagulyny köşeşdirjek boldy. Bir alamına ya figuşa gidemiz o Kozogulu. Dilege gedaçılığı gidiyor. Bir torbosuz geda yahirin onun şuyunum Kozogulu tiyas goyogudu zavzanıp kıydı. Kozogulu tiyas goyogudu zavzanıp kıydı. Onun şuyunum torbolu gedayı it gücük karşal yan oldu. Şimdi ok değeri karşalar. Şunun itti Kozogulu hırra iyidin aylandı. At üstünün oturun kovuşut initini yasama yılgaşı bir uğratdı. İkatlarının tögürüğünü, iyinşir yoğuyunu ses yanılmağa başladı. Sağ gidip aman gelin. Äge bolu görün ho. Qaytarmış ata senden medet. Märekäňçinin ýöňe saýlanan egine sal ýeşikli küýküje kempir gowuşdyň ýanyna bardy. Kempirin geline bir tegelek nan almady. Ol nany gowuşdy dotdy. Emma onuň ýeli atyň gapbyny da ýetmedi. Gowuşut gowsunyp aşağı giddi. Kempirin nanı iki elini tutuvallı. Dişler dökülüp utoran kempiri eňini hereketlendirdi. Gowsutsan, palam, äge bulu görüň. Aman gidip gelin. Gowsut adamdan göwünü götürmek maksady bilen ýelgardy. Ýelşä ölüm ýok, garry. Sagaman bararsan, birden ol ýalňşanyny tapan ýal sakynny. Burjak iş öňünden aňyan ýaly Allah uğrunetse adamdan alyp gaýdarsy diýdi. Gowşut tögörege nazar aýdan soň adamlarym alyp gaýdyr sip agyryndan syptyryn anamly sözleriniň ýerlikçi bolanyny asamak ýetirdi. Sebäbi ýygnanlaryň arasynda 11-12 ýaşyndaky jigiti oradyň elinden tutup ýagşy ýaman hiljermäge başlan karkara durdy. Ýaňy 10 mäşini dolduran karkara gowşudyň goňşusy ýa-da meýranyny bennilikde ýören özünden başga gany bir howsary ýok. Daňatar agan kyýdy. Daňatar agany geçeniniň güýdünde gazarlar bir gezek saraty dökülündirni mal sürdürmek etdiler. Karkaranyň olurum kedelbin gejeti şoň ýanyny ýok bolupdy. Daňatar aga barada her ýyl myşmyş bardy. Kim ony Eýran şahy zyndanna süýredipdir diýse, kimse o zyndandan gaçan soň şahlady hemde mirde tutup durdy, gözüni oýup durdy ýa-da. Garaz Daňatar aga hakda goňly habara ýokdy. Ol habarlaryň niçikli ýol bilen bolsady, karkaraňam oradyň gulagyna ýetdi. Gowuştan karkaranyň halyny nefsagyryn tebäpli. Onuň kyn ýagdaýyna düşýän tebäpli Eýrany gidip Bagd synap görmek isläpdi. Sebäbi howaslarsyz halyna bigur kim bolsa gyz maşgala göze görünen soň gyrydar etdi. Emma karkaranyň görün ýagdaýy ondan maşgaçady. Birinciden ýaş gyzy ýaman gözden gorap saklajak ýakyn howslar ýokdy.
İkinizden hem karkara bir tebitlerde in görmeği gıylan biridi. Şoň şüýne minnoňa manily göz bile garaýandan, onu her hili ýoldan ere saljak bolýandan sany hasam köpelipdi. Karkara sesini çıkarman. Ýöne teredip durdy. Gowşut onuň aýtmaly sözlerini aýtdyrmazdan bilýärdi. Şoň şüýne bol zilawtilik meni berildi. İkatly meýäreke bilen hoşlaşyp ilerligine bakan uruldy. Olar taýgatym arasan soňlar "Gowşut aga" diýen iňçelik sese at başyny çekmeli boldular. Meýärekeden taýlanyp uzun bir köýnekli 6-7 ýaşlaryna oglanyjyk urry tarap ýelip getirdi. Ol atlylaryň ýanyna ýetip barýarka köýneginiň etegine soraşyp tüwdirilip gitdi. Ýüri ýer garbady. Ol ören tip ýerinden turup ýene tüsönökläp ýugurdy. İkatlylaryň edil alkymyna baryp dagy herediýän ýaly topurly ýüzüni ýokary tutdy. "Gowşut aga, tez aga, meňem kakam getirersiňiz ha? Meňem kakam gelermi?" "Tez göýök serdar." Bir eleşan eşikli şaganyň sorugyny. Gowşut näme jogap bererken diýen pikir bilen oň ýüzüne etdi. Gowşutam oglanyň ýüzüne garady. Dodunyň içinden ýyldyraýan garajy gözler Gowşutyň göreşlerini dikildi. Şahy gözleri gelir diýsen gülerin, gelmez diýsen aglaryn diýen ýaly. Gowşut şagaryň gözlerine nazaryny sogup ýüzüne aşak saldy. Onuň göreşleri oglanyň ýalaňaç aýaklaryna taklandy. Oglanyň başym barmagyndan gan çykyp durdy. Darnagynyň üstüne düşen topur bolsa ganylyp galşy öwürlüpdi. Ol ýykylanna darnagy köýneginiň etegini ýyryp gaňardan eken. Nälik şaga tiýeni elbetde agyryndyr. Emma oglanyň oňundan bermeýärdi. Ol diňe sorugyny jogap almak isleýärdi. Gowşut nazaryny nirde haklajagyny bilmän Serdara tarap ýan etdi. Galyş tyýryp sögüşe girlenne. Hemmerden tapawutly edermenlik görkezýän täsirlik Serdaryň häzirki ýagdaýy eleşan oglanyň ýene aýdyldy. Ol şaganyň gözgüýün ýagdaýyny ýüregi awap ýarlyjak bolup durdy. Gowşut eýerin gaşyna teretdi. Eýer gaşynyň şüýüne gün nur düşüp ýalpylýardy. Ol gödöňsy barmaklar bilen taýlyk edip şüýe pitikläp dilendi. "Kakan geler goşagul. Geler kakam." Eleşan ýeşikli oglanyň aýagyny ot basyryny ýaly diňkilledi. "Haçan geler? Gowşut dagy, haçan geler?" Gowşut tamdy. Çünki ol oglanyň kakanyň astyna gaýdyp geljekdigini amakly bil waglap bilmeýärdi. İkinizden hem gelýärinde belli bir mahal aýdyp biljek därli. Oňa derek täs köýük jogap gaýtardy. 3 gije ýatyp dursaň, kakam öýüňizde bolar peýalwan. Gowşut at başyna tertdi. Oglanyň bir elden köýneginiň etegini çekip beýleki el jagadyňam ýokary galdyrdy da ýyry tarap daýrap gitdi. "Ah hey!" Gowşut at üstünden gaňyrlyp şagan ýyryna etdi. Şaganyň köýnegi diýdinden ýokardy. Onuň gamak ýaly aýajyklarynyň astyndan todan turýardy. Oglanyň köýnegini ýokary çekip bolýardy. Indi onuň büdräti gelmeýärdi. 3 ýatyp turan soň kakasynyň geljekdiginiň habaryny ikatlynyň giden uğruna umytly nazar dikip duran meýäreke näçe tiýil buýşlasa şonça da şahat boljakdy. Ol kakasynyň geljegine halis ýürekden nanýardy. Çünki onuň ýüregi kerkemersiz, harasatsız şaga ýürügdi. Den goşlaşan ikat ýannakly düzlük bilen täpşäp barýardy. Hiç kimden tez çykmaýardy. Şeýdip etli dilim soň täs yok. Ýalan bolmarsmy Gowşut diýdi. Gowşut Serdaryň ýüzüne garady. "Uruş bolallydyk, gurulmaz ýok Serdar. Mal bir bolallydyk, malymyz ýok. Galanym kysmatda barym görüp berersiz. Biziň özümizde benni gazary malsyzym bolsa diýip täs yok nägelik etmedilermi? Sen bolsa diýäň, sen ýaly bolsa diýä. Hani hozam şükürün gulu bolsa ýa-mı? Täs yok näme diýjegini bilmedi-de. Ýönedim oturmaly üçin. Ýogsam o benniň ýydyna bara şagaty bardyr ahirinde. On ha hozam şükür hanyň özüm gelýär diýip ýoňa teride oturan Gowşut habar berdi. Derýa tarapdan ýoň aýagy alsak, gaşaň doraty ýydyp gelýän Faragytyň hany şükür garady. Oňa asly ýugla turan sebäpli hozam agy, köplenjem hozam şükür han ýadylar. Onuň başynda zürrük maşat telpegi, ýeňine göýök şäkmeni bardy. Ol häzir sapşyklarda bayrak alyp ýörün. Soňky toýlaryň birini ýoň aýagyny deper geten atyny toýak gelýärdi. Han ol aty sakdan aşy gowur ýany şüň. Otunum ýöz ýok ýady, suwda ýöz ýak ýady. Tor otunum ýöz atýady.
Atynyň aýagy asandan soňa Hozam Şükürüň iýişi pişede şo boldy. Onuň üçin iýiliniň nansızlygy, bennileriniň boşadylmazlygy ikinji ýa-da üçünji derejede durýandatdy. Hanyň deňesine etenlerini gowşut at başyna çekdi. Salam berdiler. Hozam Şükür olaň salamny aldy. Uğur hayırlısı bola, gowşut jogap gaýtardy. Uğrumy da gazar ýylyna hanagy. Alamansylygamy, saparmansylygamy diýen han täşgök serdarna nazaryn dikdi. Onu ömrüne ilkinji gerek görýän ýaly depetiniň dawyny sen tyýnady. Ýigit sany pes görünýär, ähli nökeriň bir begmi. Bennilikden 9 kişinin ýylynyň Maryas hanagy diýip gowşut habar bermäge durdy. Alada yok, adam yok. Nöker bilen benni boşatmaly kişiler baş götermän soň özümiz bir syranyşyp görýärdik. Nöker bilen güýç bilen benni boşatmaly kişi Hozam Şükürüň özü. Şoň üçin gowşudyň aýlaguly geplerini ol ýören tiýiz düşündi. Iň bolmanyny ýatyp galandan atyp galeden han özüni arşaş gördü. 9 baş taňry bennedi üçin nökerleşmek ýa handaşmak näme gerek bolanmyş. Goňşarady alaman saparmansylykda on son suada sen toda şonu başa agyrtsaň ýaly bir şan taşlamaly bolar gowşut beg. Hanagy ýurun aýagy ýagşylaşýarmy diýip gowşut Hozam Şükürüň sözüne böldi. Olanyň senin ýaly bir şan atyň ahyryny diýdi. Hozam Şükür bu gepiň aslynda näme ýatanyny kemsiz düşündi. Emma näme jogap gaýtarjagyny bilmärdiň, hiç taýy düşünmedik kişi boldy. Ýurun aýaga minne ha ganimet. Şunu diýdi. Ol ýurukly gurundan daşlaşmak istedi. Ol 9 kişi haýta tigirden bolmaly. Hanagy. Şolaň tekesini ha özüm tanamdyk diýip gerek täşgök jogap gaýtardy. Biri gowşutlyň obasyndan. Oňa kim diýerler? Daňatar diýerler. Bu kora bennesi. Aýdyna da keýwany amanadyny tapşyrdy. Ýüzük ýaly oğrun bilen bir şäre gyýdy galdy. Olar haýsy ýer demiş. Hemmesem Abbas Hanyň gelin demiş. Hozam Şükür gowşudy edildi. Tüle üçin näme götürdüňiz? Ol asrynyk bilen horjunlar tyýynda. Selçeň takkany typalady. Ýüzüňiz bir şak ýeňil görünýär ýüküňiz. Gowşutan bilen gep oýnanyp durmagy islemedimi näme gönüllüni giläýdi. Tülege götürme malymyz ýok hanagy. Onlar ussan sünnelep ýatan bir egri gyrıjy bar. Orjunlarymyzda da agy okudymyzdan gaýrdat ýok. Gara kellämden mar diýinde, Hozam Şükür mekir ýylgardy. Bu onuň ojaga sowadyňyz bilen gara kelläňiz goýup gaýtmary ortaňyz diýdi. Gara kelle hemeşe taýinlip täşgök dillerini. İllerdini yarasa, gara kelle de armany bolmaz. İl üçin togulunsa gara kelle de arman çekmezmiş diýip Odal dilleşip duran ýaly gowşut serdaryň sözüni üstüne ýetirdi. Iki jogabym hanyň göwnünden turmady. Ol seňirgini girdi. Kimiň ýüzü bilen gidýäňiz? Ýylyň ýüzü bilen hanagy. Hozam Şükür şyg edip ýatama güldü. Ahlyňa da açyk bolsun. İş bitirip gelseňiz habar edin, şal bor. Hanyň o sözleri gowşuda yaramady. Ol agrymly jogap bermäge hyýalyny görün, derýa tarapdan küle ýabysyny gordurup gelen, burnu zaýtarlyp duran adam leper getirdi. Ol adam herif ýabysynyň başyny çekmänkä, hanaga, gaýdyşyň uraydyra diýdi. Adam da san garaşyp durahyryn. Han bir bada geňirgen ýaly sapata berdi. Adamyň garaşmagynyň sebebi adyna düşündüm. Şol hatyn üçinmi? diýdi. Hatyn görün, meýere kaýa üstüne durýardyň, baraýmasaň Hozam Şükür kän garaşdyrmady. Ol atynyň irişmesini ýabydan düşen adam awdutdy. Men onu bede wagt. Ýöne minäýmegin. Habar getiren adam hyzmatyna häzirdigini aňdyryp irişmäni garba bardy. Hozam Şükür ýaşynyň duruşunlygyna garamazdan töweregini näkilere göz etmek maksady bilen ýaba togusyp mindi. Ýaby bir kädim ýadan soňam erkegim hil bolar eken o diýdi. Şunham ulug diýip minip ýörüşini. Soňra egiriniň saçy gaňyrlap, gowşut bilen täşgök ýan etdi. Ýigitler,
Musulmansılığın halallığını neçeksi gorumulluğunu görür diýseňiz sürüň. Gowşut bilen täsir ýok. Bugün bolmaly wakadan bir habardy. Bolsa da ýollar derýa tarap gidýän sebäpli hanyň ýerine türmeli boldular. Derýanyň iki kenarynda da meýerek ömür berýärdi. Durunnyň ählisi erkek adamdy. Emma sağ kenarda adamlardan 3-4 adam ýoňa saýlanyp bir aýal otyrdy. Ol birinji güni çümre öwrenip kellesini iki dyzynyň arasynda gizleýärdi. Meýereke onuň näme günä edilini bilmeýärdi. Diňe myşmyş bardy. Küle ýaby menip hozam şükür peýda bolan soň adamlar haýylar bir habara garaşyp damap durdy. Birden meýerekäniň içinden ýegini agar çäkmenni kelleri gara telpekli 25-26 ýaşlaryndaky ýigit dadardap çykdy da hozam şükürüň alyna geçip durdy. Hanagy ruhat bolsa ýanan bilen iki agyz ýepim bar. Han eriň gaşyna ýapyşyp gözüni süzdü. O ýanan sen nämeň bolar? Sonra beren ýigit jogap gaýtyrmak üçin ýa-ni ýere bakdy. Ezap etme ýigit. Ezap etme. Günä soň öz boýuny. Geçinim ýöl aýagyna asýandyrlar goýunum. Ýeňem bolmaly diýip ýigit ýüzüni galdyrman jogap gaýtardy. Ağam nirede? Ağam ýogurly. Kaçan? Yeni ýylyna merem zok. Ozum şükür diýişini gyzady. Beýle ki sabarly hatyny itiňi özüň soňda mazdyr. Erniň ýyly geçýän çäde kanaga edip bilmändir ýele pus. Munyň beýledigini. Ýoňda duran ýigitiň ýüzi gyzardy. Ol sağ eline gamşyny şepine geçirip dogdurlady. Hanagy ruhat bolsa, ruhat ýigit sözleşiber. Ýigit dogum diýdimlep, aýaryň ýanyna bir saklandy. Günä etdiňmi? Ýa töhmetmi? Aýal sesini çykarmady. Dogryňdan gel. Günä etmedik bolsaň ölümden utarjak. Dillen bolmasa da adamlara goşulmayan ýaly bir çetde duran gowşut bilen täsir ýok, ýang söderden soň bolýan işiň manysyny düşündiler. Soňky mahallarda hozam şükür hanyň ýyl içindäki awry ýugurlyk däldi. Özüne sehel göwün ýetýänler, hanyň ýagdaýyna biletler oňa salada salmaýardy. Han her edip ketip öz awryny götürmeli. Sady ýylyň içinde awryny götürmek üçin bolsa, ýöňü bilen dini daýanty uçjokdugyny ol halis ýürekden ýazy. Soň şünem ýurtda ýeke alan bu kora ýigidin ýeňesi, şerigatyň düzgünni bolup durýan myşmyş ýaýrandan han purdotdan peýdalanmagy ýüregine dugdy. Hozam şükür bugün ähli mekirligim dolup, ýyle göz bolur ýaly. Ola ýaly iň aýrylgan şeýdany bermeli. Günä etmedik bolsaň ölümden utarjak. Dogryňdan gel. Sonra ikinji, üçünji gezek gaýtaranda da aýaldymdy. Hozam şükür ýoňa galdy. Ýigit, ýeňeň ýok diýip bilmez. Yalan söylese ýokarda Hudaýym bar ahyryn. Oň ne gulagy ýokmy? Seni Allah'ını bilen, Allah'ını Allah bilmez. Deryan iki kenaryna duranlarym, hozam şükürüň şaňy sesini eşidip, ýöňe çykan ýigidin günäkäriň ýugurjysyny bildiler. Diýýüs keley, meressäň ýüzüni ýere berip durýar diýen sesem eşidildi. Şondan soň ýigit ýöňe çykan nökünni, emma indi giýişdi. Onu görjek, görüp syýynajak. Ýigit bir wada näme söýnülmeni arzulady. Birden ol gamsyny ýokaryk göterip bar güýji bilen ýeňetiniň dependen inlerdi. Gamsynyň darbyna sydam edip bilmedik aýal ýere ýadyryp gitdi. Emma ol şonu da ýüzüne masmady, tezem etmedi. Ölümüň ýanyna beýtmek näme gerek diýip kimdir biri ýokarykluk edip aňyryk kenardan ýygyrdy. Emma Meleke sink gitmek ýarlym turun ýigit o söze jogap edýän ýaly. Bir ýadym ýyda süýüşdi. Yatan aýaly ädikli aýa bilen depdi. Şondan soň ol köpçülüge teňip gitdi. Hozam şükür purdotdan peýdalandy. Adamlar Muhammed ümmeti haramlyk etse, kowmyň nasy ýada ýöwrülip barzak saýam dogulak bolmalydyr. Ene hal oturan diýen haram keyfe baş goşup musulmansylykdan çykdy. İnşallah onu dogdugyň ataşyna köýdirirler. Hanyň günäkäriň günäsini boýnuna goýmak üçin aýdan tözi ulagy çekmedi.
Ol kimdir birini işaret edip elini hareketlendirdi. Merakeden taylarını iki tane dayağı adam Ozam Şükür'ün yanına gelip durdu. Onun birinin koltuğunda ağzı yüplü suol vardı. Bu neydi? Tanrı geçer deyip han onun yüzünü karaman deriye taraf nazarını görüntürdü. Bulur yali hatın için Tanrı geçer yali günah yok mu deyip kimdir biri? Edil Hudayın adının geplemeye haklı yarından bir ayıttı. Aytam buluru uçma karışar. Degenekliğin biri. Ölümüne karşı oturun ayalı edil uç götürün yal edip koltuğun alındı. Meğereke yenidimdi. Ona derek suolun düğüre gütlep düşen ayalın zan hoğul eden çirkin tetik ayırgan bir feykilik golp asmana götürüldü. Göz asıp Yumaz Salim'in sinne ol şangı ses bir divarlı zayın sinnen gıygırlayan yali güngüs eştilip suolun ağzı boğuldu. Suolu deriye taraf alıp uğranlarını meğereke tolgunup başladı. Olarak durumların tetik ayal çıktı. Beytmen hoğul etmedin. O öz günahını götürüp kadar doğlayan sağ etsin. Olur yani deyusun kadasın deriye doğulursun. Suolu deriyen kırasına ilten tonulur. Bir badı yerde koydulurdu. Yine akşamlap tuttular. Bir kere kallanattılar. Dayı kolların gücüyle iti sepikli ayarlı suol, tas deriyanın ortasına sendiğin yer atılıp bitti. Suol havada usup barya kadı, içindeki ayarın urunyanını bildiriyedi. Emma ol, yönü zan hovuluna edileyen hareketti. Urunmak bilen suolun sıkılmazağı belledi. Asalımdan asmanının kelimenlep geliyen suol, suğun yüzünü pağışırlap düştü. Emma ağır suğun aslında gizlenen suolun üstünü dören tolkun, helak edilen insanın halini baş şeykayan yali, mahali bile yatmadı. Bunun vakan sıyından Goğuşut ters kuyuğun yüzüne aradı. Herdar, bir işin manisini düşündün mü? Düşünecek koliyan Goğuşut deyip ters kuyuk başattı. Beyden ülenem, hanın avrayı dikilmesi gerek. Cevap göğününden turan Goğuşut zılavu tilkip koyverdi. İkat koşlusu vuruldu. Köyüne kalan alkımda oturun obada, penini bayın toyu ikinci gün devam ediydi. Bay o toyu sünnep toylamağı, şeydip iyire göz görközmeği yüreğine kaplaptı. Bir tevitlerde adı belli adam enin yeke perdendi. Meğerliğin öylünün stavratına adam var yığınandı. Düğünke edilen işler terden kaytalınyadı. Yengler sermelik dayı yigitler atardan 50-60 yadımlıkta dikilen ağaçların daşına aylanışyadılar. Ölümüne ağız mahal kalın koyunlar. Çopurdotun golülyanını ağayan yali bir yerde durup bilmen meğerleşyadiler. Meğer keman yaşuluyunun onu eydin, bunu beydin diyen sözleri hayvatlı sıkyadı. Şet köyün yengtedilini. Loğlap yan odun başında bir daha da gümrah olup durun 17 yaşlarında uduyun boylu iyin çıtağı görmeği yigit. Kişinen gara ata taraf seyredip tiyetinden aylına inip içki zoşkununu ödödüne beyan etti. O yigit Goğuşudun goňşusy daňa tarağan yegeni gurbanny. Gurbanın kakada döwran agy. Yeke berdendikini sallançakta üstü yağ şulunu vefat bolupdy. Ejetem Gurban 5 ýaşyndaky garagassarda yatyp oğlun yetim goýupdy. Şondan soň daňa tarağı yegenini ödöýüne getiripdi. Gurbanyny bir ýyl bolay wagt bäri Saragtda ady belli demerçi Honnaly ustanyň şägirdi bolup işleýärdi. Gurban daýatynyň bir karkaran gowy görýärdi. Ol henide senin gyýda töýü hak töýü aýdyp bilmesede, öz ýanyndan dürli maksatlara baş goşýardy. Öz arzuw hakda karkara bilýänler, aňyan edip sak edýärdi. Karkaranyň 15 ýaşyny doldurmak bolsa, Gurban huwatyrlandyrýardy. Gyýyl maşgala 15 dag ýaşa berse, derre onuň arkasyny yapmak bilen bunyanlygyny hemme kişinin düşünüpdi. Bolsa da Gurban öz ýüregindäki arzuwlary gyýda etmäge batyrlyk edip bilmeýärdi. Penni bayın doğun garnaşlarından tapawutlanýan gülükli belint öýünün kölegözünde 15-20 töwrek adam oturýardy. Uyun ýengleriniň uzundan barmaklary sara görünýän ýuka doğunny hilleli temiz adam öýden çykyp uran gelinlere göz düşen toň dillendi. Penni be goňşa edilmek netiben nirelere usurady. Udan döwletmen midir? Sonra görene Seyit Muhammed İşan diýerdiler. Ol Saragtyň iň ady ýürgünni dogomanlarynyň biridir. Bir töwerekde toý tomuň sadaka bolsa,
Inni ýaşy 60-a terrorun Seyit Muhammed İşanyň maslahatyny eşitmeden başlanmaýardy. Tähet bitegedini, ýyldygyň ýerde digin göýükde digin diňe şo bilýärdi. Onuň asly garaby kögül ýartarlaryndan. Oturanlar Seyit Muhammed İşanyň soragynyň jogabyny eşitmek isläp, penni baýa tarap edişdiler. Daýy ýeginne gyzyl ýüzlü görmegi ýaşy 50-den ýaňa etlen penni baý, ýumşak menniň bagyjygyny oýnaşdyrdy. Bokurdogyň tüýlük ýarlygy bildirip dursa emel suratlardan jyrady. İşanagy, gudamy begilerden bolmaly. Onu soklu döwletmen ýerlere hädel, uluk diýerler. Hazret diýerler, begilerde hormaty bar kişiler. İşan nazaryny bir nokada dikdi. Köp ýaşy. Goňşuň dürrün aýan bola. Amin. Ol ýelini götürenni oturanyň hemmesem şonu gaýtylady. Asalymdan gaýra tarapky çoğunlugyň içinden bir tozun peýda boldy. Olaýlar atla göz düşen penni baý ýerinden turdy. Mehmanyň atyny tutuň diýip, palasyň gyrasynda jüplenip goýulan sar hokkosyny geyip, mehmanyň gelýän tarapyna ýöneldi. Nepes molla ýarly gelýän. Nepes mollanyň adyny eşiten İşan burnuny salyp mıňırlady. Nepes molla bolsa atyny tutawurýan. Dünýäniň gep gürrüňinden horzun noludur, o musulman wennetiniň. Nepes molla ýazylaryň ket hudalarynyň biridir. Ýaşuly bolup ol 6 müşäni arka atan aqtakalam därlidi, edendiligi, dogumlugy bilen ilişinde awra ýaran adamdy. Ol ýaň 50-den ätläpdi. Nepes molla başa iş düşünni öýe ýigitleriniň ýygyny tirkep haýsy oby, haýsy taýpy bolsa onuň derrew kömegi gelerdi. Şonuň üçin uly kişi baý garyp onu tiraýardy. Ol uzun boýly budaýrenk adamdy. Şahyryň gedemlik bilen gadam urup gelýän garaty bagyldyryň atlara tarap ulumsurup bilen seretdi de boýuny tirikdi. Ýoğun tesi bir kişiň edi. Garçy sakkally şahyr atyny kişiň edip, ümtümlügi bozmazak bolýan ýaly erişmäni bat bilen çekip goýberdi. Mehman gaty bolýa gelmäke, gurbanyň öňünden çykdy. "Assalamu alaykum mollaga. Zalaw çekin, atyňyz toýun." Şahyr agyr gowrusyna gelip turan ýoğuna ses bilen, "Wa alaykum assalam" diýdi. "Ýagşy ýigit, beýteň tutsa atyňdan näler? Gyrpadyr." Soňam ýigidin göwnüni awlama üçin diýänini aňdyryp ýumurlady. "Öýle ýetinden özge tuwargysyna matdyrýan däldir." Şahyr şepaýyny öňe basyp ýere düşen soň reşmen teseginden geçirdi de "Goşogum gel görüşeýär" diýdi. Gurbanyň şepikli ýeli şahyryň uluk hem gataňy aýatynyň içine ýitip gitdi. Ony ýansa penni baýam gelip mehmanda salamlaşdy. Şahyra tördün orun berdiler. Targaman forasyndan soň nepes molla gapdaryny ýatan göwşüllän haly horjundan içine bir zat dügülün ýagyry çykardy da ony penni baýam öňüne oklady. Öýdäkiler ýeberdi muny. Mehmany dikanlap bereden Seyit Muhammed İşan dilýärdi. "Molla, dünýäde näme gep bar? Sizler bir gelenne kişidiňiz. Ýeni şeniňiz özüňiziň köýgörün eşleriňizden sözläp oturuň." Şahyr çäkmeniň astyndan görünip duran ýaşyl kürtesiniň eteklerinde düşdürdi. İşan ağa, ol gürrüň nämeden başlajagyny bilmeýän ýalardan jyrady. Gönümel ogudan burnuna girişip duran gara murtuna şeperiniň süýün barmagy getirdi. "Dünýäň ähli gepi türkmennedir." İşan ağa diýip janagyrly ýaly batly gepledi. "Bizden gaýry ýerde ýemsal alyk." Seyit Muhammed İşanyň sözüni böldi. "Ha molla, türkmen ne taňy bennesi dälmişmi?" Şahyr İşanyň soragyny halymyzgyn bolsa, onun göwnüni ýykmadyk üçin ihtisalam ikirjiňden oturdy. Pikirini jemledi. Diýjek zatlaryny İşana dälle, başga kişi aýdýan ýal gapdaryny seretdi. "Türkmenem taňy bennesi o hakykat. Ýöne mene İşan ağa göwnüme bolmasa, hazır bile Ahmet derýa arapdan ýüzgü ýerde ses ýöne ýok ýaly." Oturanyň biri onu gollady. "Ara saýdylan gep." Bu sözden soň ýene bir kısan adam gepläp garly. "Ýok bolsa türkmeniň üssü. Asal duýulmady kow." Şahyr dowam etdi. "Ahaly göýüklüňi ýomudy gazar sapýar. Saryk salary aýmak sapýar. Dekäni bolsa hem gazar hem mädemin han sapýar. Ey kısmatdyr molla bizatlar. Wagty gelende gazaram sapylar, aýmagam. Olaň öýüri müflise döner. Hemme zat Allah tarapyndan." Şahyr dilli işläp oturup bilmedi.
İşanyň kısmata kail bolmak diýen sözüniň agar netijesi onuň gan namarına owat goýdy. Gara Ahmetiň gurbany Sehra Türkmeniň öz mehriban topragyna agyp dönüp gelmeginiň tarapdary bolan şahyryň sözü murtüli takkanyň arasyndan loglap duran owat bolup çykdy. İşan aga köpür geplesem günäme ötüň. Şahyryň gahranyanyň aňa Seyit Muhammed İşan tiýdillerini. Günäňiz Taňry ötsün mollu. Taňry her ki bendesini dünýä berenni oňa abatlygy berýän rahim İşan aga. Taňrym her ki benden dünýä ýenlerini ony berähne edip ýenlerýär. Öz erkini özüne berýär. Bir murowwatlyk bolsa da, gamusarlyk bolsa da bendesiniň özleri ödýär. Onuň ötürün Taňryda hiç şeýle günah ýok. Günäni bendesiniň özü galanýar. Ýöne ulum bilerek sanagy gitmeýär. Her evinde oturan katibin bilen kirabin diýen iki perişte günah sowaby hemişe hasap edip durýar. Köp ýagşy şahyr gyssandy. Beýle bolsa ähli bir murowwatlygy türkmen öz üste getirmeliler. Gamyny emeli şanagy. Öz erkini bala çagaňy Allah'ın goramak günah däl bolsa gerek. Oturan ýaşullar nepes mollanyň gönüllüğini geň aldylar. Eger olaryň haýsy bir ýerini tutsaňam türkmeniň agyr durmuşyna Seyit Muhammed İşança düşünýärdilerim, beýanýardylar. Ýöne uly ilim hormatlayan İşan näde dogry etdi. Onuň telek diýmege miltem edip bilmeýärdiler. Şahyr bolsa olaň baryndan agyzlar getdi. Seyit Muhammed İşan aýdan sözlerini ýokynýan ýaly molla nepesiň öňünde ýanyp başlady. Öz päkideliğini goramaklyga şerigatda da düzü garalýar. Ýöne İşan agaňyz bolýan myrtarlyklary düşünmeýändir. Köýmeýändir, öýdüp pikiri öğretmeýän mollu. Ýylyň ýaman halyna biremýän ýaz. Ýanamyzda näme elmezden gelýän dat ýok. Şondan soň töwerekde hümürdi köperip başlady. Külli türkmeni bir ýere ýygnamaly. Gazara aýmaga aksakal ýollap ýyl bolmaly. Soňkaýdyryň sözleri diňläp kimdir bir saklanyp bilmedi. Aksakal ýollap ýöňe mazar ýyl bolluň. Hani yanar mergen? Hani kutlu kazı? Hani kelağı? Olar heyali şimdi maal sapılıp, ikaransılı uyran edip durulun son, tekeler tarafından gazara aymağı iyi verilen iyilçilerdi. İyilçe ürün bolmasadı, olar gaydip gelmendir. Kanun, şert, düzgün diyen dağıtları yazyanım, tasdiklayanım özüne behbitli olun sağı. O dağıtları istenip, yatımına gıyşardiyanım, dögrün karabüyücüdü. Yerlerin yıktan gelip getiyen havarlara göre, gazarlar, aymaklar, o sağları, o iyilçileri yok ediptiler. Ağırlı başlı han taylamak gerek. Bu sözden sonra her kim öz ağırın yerini tutup, her kim öz fikrini beyan etti. Türkmenin ağırını biriktirip oturunun bir başçısı olsadı. Ne dersen şu mat yumruğundan o sıkarın olayan gazarınım, aymağınım, leppe edip dursa. Hocam şükür ne haline elmiş mi? Yani adamlar tiyaliyin tiyers gelmesin neyliğinle. Bağıtın sökkün olmada hantar yaşasan Allah penadarlık eder. Gepim şu tiyaliydi. Bize sarkı peleğin girdabına düşen adam derler. Türkmenin dağı gaygısı olmasa düyesi yabın sökür deyip bir nakır getirdi de bu olup geçiyen betbalçılığın tebebini öğüsü zindicek oldu. Inni başa geliyen belan önünden çıkmağı derek han davasını edin. Yağdayın pesfollar han neylesin. Hanın täwedi yalın bolun niren yaksakmış. Han yalın bolup başga da yakman özün yaksa da bilir ady. Onda hanın ýany gören adam özün yakmak bile bolardy. Ýöne bizde özel zany ýany hanam ýok. Elbetde bolmaly bir barın takdirinde ýazan şodur da. Nepet mollu Seyit Muhammed İşanyň ozum şükürne han nelmiş mi diýen sözüni ýerde ýatyrmady. Ozum şükürden han bolmady İşan aga. Onun mädeminiň nökerleriniň gullugyna durmakdan gaýry peşesi ýok. Seyit Muhammed İşan ozum şükürüň tarapyny tutmak meýli bilen bir zat diýmekçi boldy. Emma berlen tory onu togtatdy. Diýdi ýamaly geçsakkal adam öňe öňümdedi. İşan aga, haramynyň gullugyna duranam haram bolmadymy? Şu hakda şeriat näme diýär? Ya o zatlyňa müçesine göre günäsi geçilýän, geçilmeýän ýagdaýlar bolmaýarmyka? İşan sypalga altardy. Töwrüňe garanjaklady. Bir gedegen töwrekden özüne tarap garayan sada gara gözler onu dogursynyň gelmäge mejbur etdi.
haramy birle yaran bulgunum haramydyr. Beren suwarny istenin sowap almagyndan keserlenen ýaşuly töwrüne garanjaklady da tesin atylypdy. Onu işanagy biziň hanyp öňe tutup ýörenmediň syýyny namaz okarlygy ýokda. Seyit Muhammed İşan gatrak giden arrak ýaşulyň tuttuny basmak niyeti bilen onu oňa tarap gyýgarady. Tesinen bir näme sanratdy. Bine gep bolly. Arrak ýaşul atyl nokta açdyň aýtmady etdi. O däninim hocam şükür Han Mädeminiň haramlyga baş goşýan nökerleriniň arkasyny tutýar ahyryn. Dürselmi adamlar? Hiç kim oňa sözüni tasdikleýän jogap gaýtarman sebäpli özüne jogap bermeli boldy. Elbetde dürsýän. Nämen ilata ýalan söz bergenmi? Seyit Muhammed İşan arrak ýaşulyň sözüni nähir gep bile jogap berjegini bilmärdiň. Kesbetire gümra boldy. Gün öýrüden agy berenni. Toy ýeri hasam şuwlöňdündi. Üstü beren kejebeli düýe ýanynyň at başlary bilen penni baýyň täze goňşuny. Ýeke perlerinde mäligiň gelinini alyp geldi. Gümmedekler oturan agy öýleriň arnyndan ok kestirme geçýän ýigitleriň sany köpeldi. At toýnoklarynyň darbyny sydaman ýerden ýokary galan ýeňiljek tozun töwreg gurşa bardy. Gelini kejebeden düşürüp çetdäki öýe tarap alyp urdular. Töwregini gyýyz ýerini gurşa balan gelin dähedem desem edip barýady. Onun üstüne gyzyl mahmud ýapylan udyň guppasyndanmy ýa-da öýde udyň oýlumy o töwregin näkirin üstüne abyp barýady. Ýaş ýuşlaryň ferini toýdun şagalyňdan başga pikir ýokdy. Balaja urunlar gyýylar täze geliniň üstaşyr geçirýän igdedir, kişdeleri aýak astyna solaşyp çöpleýärdiler. Taşlar ýaňy öýremegen gyýylar bolsa, gyzyl ýaşyl tolkunyň içine tiňip barýan täze geliniň ýüzüni görjek gortdyrjaşýardylar. Erkek adamlaryň ýagdaýy bolsa, toy bahanaty bilen maslahaty ýygnanyşan geňeşçilerin kemiň diýýärdi. Hormatly mehmanlar, goňşy bolam ak sakkallary kölegän süýjün tarapyna düşeklerini ütküdip, öýüň günmataryndan tä günnäwrüne çenni göçüşýärdiler. Kim düýüniň gününe haýyr bir gowany gazarlaryň talap gidişine aýtsa, kim Mädeminiň nökerleriniň ýaramy işlerini ýatlady. Gep Mädeminiň nökerleriniň üstüne nişanny bir garada gyşaryp ýatan kelhan kepeli, gymyllymagy ýaltanýan ýalyp bir bolşuny ütgetmän ýoğunat ardynjyrady. Molla şütükü Mädeminiň enesi ýalamadyk nökerlerini oturluk güleýetden ıskaraýsaň, neniň nişik gorka? Şahir sepeliniň başa marmagy bilen süýem marmagyny halkym neltip, az kim dymandan az ýylgyrdy. Geň almaň adamlar. İçiýän ýanyň hem öz gülküsi bolarmyş. Kelhan kepeläniň gabat garşysynda oturan gara ýaga ýigit ýaňsylady. Oňa şuň gaýrat gerek, Kelhan gaýrat. Eýrinden o güllüde ýollaşynyň gulagyna pişirdi. Kelhan kepele baryp ýatynmy? Han taýlaýmaly adam ekeni. Soňuna garaman ýuň sapsyk. Kelhan kepele gowsundy. Gaýrata ol şoturanyň biziden galanyny da badyr. Ýöne ýoňbaşymyz ýok diýsene. Ýangy garaýaga innasyk söýledi. Gaýratymyz bolanyny ikimizin aljak galamyz barmy? Mädeminiň nökerleri buğdaýyň içinde at oýnadyp, tümmere gelen hasylyň gyran edenini de kowup çykaryp bilen ok. Däwmede Kelhanyň bir sözleri täsir etmedi. Märekäniň gülükse onu gyzdyrmady. Gaýtamol hiç şeýle söz eşitmedik ýaly sowukkanlyk bilen jogap gaýtardy. Olar men buğdaýymyň ýele ýanyna geçip bilýänler. Men kiň ýanyny gowşudyň buğdaýy bar ahyryn. Bolany näme? Bolany gowşudyň gözüni görenden olar ýumlugy berýärler. Kimmiş o gowşut? Beýreni köre göz görkezler ýaly. Diýip biri göwn etmesel getdi. Ýa-durdy hanyň uly bolmaly diýip Kelhan kepele salymny bermedi. Esledim Seyit Muhammed İşanam ýene söze goşuldy. İl halaýyk şo benne sagatynyň gürrüňini käne diýerin. Elbetde zyny güýçlidir-de. O tükü Abbas hanyň üstüne gidip bir jindeksi benni bosatmagy meýli diýýärmiş. Atamyz ben aýdardy. Zupda adamlar bolarmyş, olan gözünden maram gorkormuş diýerdi. Adamlaryň ýanyna gelip duran selçiň sakkallarly adam Saraýat toýlarynyň iň gyzykly purdaty barada habar berdi. Ay millet, eşitmedim diýmän. Ertir öýleden soň toy göreşi başlanjakdyr. Meýli baryň birini şu günden guşa. Eýran toprağına gadam masalyp tä Abbas hanyň owasyna ýetilýänçe,
Gowşut bilen täsgögün öňünden anysyn sıkmady. Eran yeri adam we haýwan ýaşamaýan tükönekli düzüge salam etdi. Abbas Hanyň obasynyň çetinden girilip wada görün, yerden çykan ýaly peýda bolan ak köpek ýüreme goýmady. Köpek diriň togup agyny hatap ýalaşýady. Ol atlaryň aýagynyň ýa guyrugynyň agas salyp bilmese de ýolawçylar ýetdi salam goýmady. Biýagdaý täsgögün haly ýüregine düşdi. Walla bulan itlerem alamanslar ýaly how. İtin zanyp ýürmegine bolsa gerek. Çetki jaýlaryň bolsa parahat ýaly. Emma atlylara gözleri düşenden olaryň bijeli gaýlaryň adamy däerligine akyl ýetirlerim näme? Bir wada üşörlüşdiler-de kürdäp öýe girdiler. Olar göz açyp ýymasalymdan soň atylyp öýden çykdylar. Bu gerek olaryň ellerine uzun nilli garamyldyk bady. Ikidem edil dilleşen ýaly owanyň esas tarapyna garap bir zatlar diýip beýgirmaga başladylar. Olaryň zendeletini özüne çeken ak köpek ýürmesinem, diriň toğusmasyna boýdy. Gazarlaryň galmagany aň kulan täsgök itin hanzak gidennem görmän galdy. Bir käde şaýçym salamyň dowamyna Abbas Hanyň obasy baska düşdi. Uly kişi ähli Jemenine aýaga galdy. Ataryň ýokary başyndanam, ortasyndan birine şem gelen dagdaryp, ýeni näme maksat bilen gelenliklerini ýa-belli iki adam atarap ýeňişip gelýän Hany köpeldi. Gowşut atyň üstüne bir durkuny ýetgitmän bolýan waka tomaşa edip oturdy. Ol soýuşyp gelýän hakdady. Garamyltyklar hakdady. Olaryň edip biljek erkenişlik hakynda da oýlanmaýady. Ol diňe bir zadyň Abbas Han bilen ýa-da onuň geňeşdarlary sözleşer ýaly. İki dilem bilýän adamyň tapmagy arada edýärdi. Galmagal şakyrdy bir näme saýpallaşdy. Ýüz töwereg ýüşen adam täsgök bilen gowuşdyň daşyna halka bolup aýlandy. Kimdir biriniň aýratýan buýrugyna garaşýan ýaly diňşergen turdy. Gowuşut sır bildirmezlik bilen töweregine tersaldy. Ýynanlaryň ýaşulragy bolsa gerek diýen şak bilen bir murtluk gazardy nazaryny taklady. Gowşut atyny şu tarapa iki şädim sürdüdi. "Assalamu alaykum" diýdi. Murtluk gazar tüpeňiniň günlüğini ýere diýredi. "Wa alaykum assalama turkaman." Gowşut oňa düşünipler ýaly parsy söz söýledi. Parsy söz gözledi. Emma başarmady. Ýöne iki dillenim gardaşdyryp maksadyny şerrak beýan etdi. Bir adama ki nabikar, biri adamı Abbas Han Müşerref, Abbas Han Meram. Murtluk gazar elinin saçır gaňyrlydy. "Mehemmet" diýip gıýgyrdy. Orta boýly şar gara adam merakeden ýoňa taýlandy. Ol Muhammed Dilmaşdy. Murtluk bir zatlar diýişdiren soň Muhammed gowşudyň iki adım ýanyna bardy. On şoklar arasy bolmady ören düşünýän türkmen söýläp, "Mehman aga, habaryň berdi" Mehmanyň beýle garşylanyşyny giň gören täsgök Dilmazyň mehman aga diýen sözüni eşitip gülmekden doğrudan taklandy. Gowşut Dilmazy habaryny bermäge durdy. "Bir ýaragy güýçli gelen ýylsy bolmaly. Siz wagtda eşitmegimde görä, Hut Abbas Hanyň geline bizden 9 sany benli bolmaly. Taňrynyň haky üçin hemramy kimidi Abbas Hanyň öýüne taýdyňyz." Muhammed Dilmaz bu sözleri murtluk gazary düşündirdi görün. O mereka dargan şu ýerden diýip buyruk berdi. Mereka dargady. Ýöne gelenler tanajak bolýan ýaly käbirleri eslerik eten soňlarym gaňrylyp atlary heredip bitdiler. Muhammed Dilmaz bilen murtluk gazar gelenleriň ýöňüne düşüp Abbas Hanyň öýüne tarap uğradylar. Obanyň içinde ýol boýy jaýlaryň aşkyndan zyklaýan ululuk kişili eýranlar olary göz bile uğratdylar. Abbas Hanyň öýü obanyň orta urpynda ýerleşýär eken. Gowşutdagy pagsadan galdyrylan belin diwarly howlunyň dergözüniň girinlerine öýe ýeti dalbaryň astyna kezelip ýatyp özdiň dus adam fülüküşde oýnaýardy. Abbas Han mehman geleniň habaryny eşitdi. Ündü kuşda bolan şeýin gulagynyň eşdenini beýni bilen bagyraşdyryp bilmedi. Ol kuşdan gözüni aýyrman, diňe seperini ýokary galdyrmak bilen geri beriň diýen şahat etdi. Mehmanlar atlaryny tewle baglan soňlar gelip Hany salam berdiler. Han salam alyp gol godup görüşenem bolsa, gelenleriň kimdigine üns bermedi. Onuň bar pikiri kuş tagtadyndy. Mehmanlar düşön garasyna geçip oturdular-da kuş doýunyň teýrek oturmagyny arzuw etdiler. Gaby düşön garşydaşy soňky üçümledende Han kuş berdi. Ýerinem haýbatlardyň zırady. Garşydaşy ýeňlendigini boyun alyp ýyda çekildi. Diňe şondan soň keýipke kölüp ýüregi ýerine geldi. Abbas Han iki elinem palata diýip ýyda tüýüşdi.
Birden garşysynda oturan iki tane nätanşy gözüýilip, "Adamlar nereden çykdy?" diýen manida bir murtlugyň bilen çetiräkde suutdyryp oturan Muhammed Dilmazyň ýüzüne garady. Murtluk gazar ýagdaýy beýan etdi. Abbas han ýuky ýadygynyň başlygyna bitikläp alkem oýlanandan soň goşdun gapdaryna ýatan haly horjuna göz aýlady. "Horjundan hem marka?" diýip ol Muhammed Dilmaşdan sorady. Dilmaş öýkärle başlady. "Horjunda bir tegerek nan bar" diýip goş jogap berdi. Abbas han garasyn bilen loh-lohlap güldü. "Bir tegerek nan bilen benni boşatmagy geldim diýsene mehmanaga. Bir tegerek nan üçin ata çykylyp keledi kesilýär hanaga." Bir Abbas hanyň hälim işini Salagat oğuluna soğup il talap yürüyüşünün yaňdadyrşydy. Han o yaňdatma dereg düşündi. "Keypi tutsa, nanly ilim ata çykýandyr mehman." Goşut oňa jogap gaýtarjak boldymma, Abbas han pöwhürük bile telim soraw ýygyň sürdi. "Eriň boş gelipsiň, asal sen özüň kim bolarsyň? Hanmyň, begimiň? Han beg bolmasaň, haýdan anyň fermanly geldiň? Ýanynda kim? At tutaryňmy?" "Men Ulu hanım delbegem del. Men ötirämiň hany. Ýanymdaky bir daýhan kişi. Biz siziň ýeriňizde Oraz ýagly hanyň sözüle gaýtdyk." Oraz ýagly han nen türeşden Abbas hanyň gözleri janlaryny ýaly boldy. Sebäbi Oraz ýaglyň ýagyşdan ýady. Yer suw benni boşatmak maslahatlaryny ol kişiniň ýüzüne oturup pursatlary az bolmady. Näme üçin oň öýü gelmedi? Hanymyzyň saglygy ýagdaýly. Innoma uzak yol atlanmak kıyınışıyor. Bütünler Abbas hanın göğünden turmurla çemeli. Ol goğuşda gözünü payaglattırmadı. Sözünü payaglattırmadı. Ne hoşluk, karrılık bir zahanın en yaman zadı olur ekenip o goğusunlu. Eger şu mahal 40 yaş menin ağırlığında olun olsa men seni görese sağırardım. Yıksana bihin hileğini alıp giderdin, yıkılsana boş giderdin. Goğuş içinden wagşylar ýaly bir tilsim bilen iş bitse diýip hyýal ýurtdy. "Hanaga, sizde görüşden gaýry şert bolmadymy?" diýip hällen bäri artykmış sözläýmekden gorkup geplemen oturan käs gögem dilýärdi. Abbas han töwrüni göz aýlady. Ortadaky tabakda münner bolup duran gaýnadylan goýun etine seretdi her edip güldü. "Ýaşyň menden kiçem bolsa göwräň menkiden kiçidel. Berre uzynyň etini kim köpýmese gedäýelin?" Goştgan bir şerti gülmek gülü jogap gaýtardy. "Bir şert bardy görýün" diýip Abbas han pikir jemläp sakyndy. "Onu çykdy şertmiş." "O şert küç toýnamak." Abbas han gapdarla pytrap ýatan mallara nazaryny dikdi. "Ýöne o şert hakyky şert bolmaz. Ýöne o şert hakyky şert bolmaz. Näme üçin? Näme üçin men 70 ýaşymyň 60-syny küç toýnap geçirdim. Geçiriňizde näme? Siz sarwa türkmensiňiz." Bir gep goşduň çetine galdyrdy. Ol türkmeniň kemsedilmegini istemejärdi. Bolsa da geçirimli edip saklandy. Küç şer tagdylyny täsgök tiskenip gitdi. Onuň pikirçe Abbas handan küç şertine durmak iň bir amatly ýoldy. Sebäbi goşduň küç başyna oturka, üstüne gün gelenden duýman, gara dere batyp oýun dogam edýän mahallary oň ýadyndadı. Han yine ýadynyň başlygyna bitikledi. "Sen sarwa türkmen. Küst küzü, sen küzü." Goşut beýlek dillen oturup bilmedi. "Hanaga, küçütçü türkmenler bilen iş salışmak size aňsat düşmez. Ýogsa o şerte durjak türkmenim getirse bolardy. Ýöne ağzynızdan çykan mahaly sözüňiz bidirip gitmedi ýaly o şerte bir goşulyp göreli." Han giňal. "Pah pah" edip ýaňdylap o murtun diýip bolady. "Küçütde onamyň bar bolsa, bir häzir. Häzir bolsaň" diýip Abbas han dodugyny işledi. "Küçütde onamyň bar bolsa, siz iki kişi, birim iki kişi." Oly garşdyrnaka elini salgady. "İki bir ýalyň. Eger siziň biriňiz biziň birimiz utaýsa, biziň birimiz siziň biriňiz utaýsa, onda siz bennileri alman boş gidýäňiz. Eger siziň ikiňizden bir utaýsaňyz, onda bennileri alyp gidýäňiz. Ikiňizden turaýsaňyz, onda siziň benni bolup galýaňyz." Birdenem han aşağı dodugyny diýişläp, esledimde de dogam etdi. "Ay ýok,
Siz mehman bolanyňyz soň şerti ütgödüýün. Ýeňseňiz menne bargyň bendileňiz alyp gidýäňiz. Ýeňilseňiz boş gidýäňiz. Täçgök gowşudyň ýüzüne garady. Onuň göreşleri gowşut. Men seni ýumşak edämedim diýeni aldy. Gowşutgan kän garaşdyrmady. Bir şert arady. Hanyň ýanyna parçalap bir dat diýdi. Abbas han bir waka ýadyna düşen ýaly buğduny kakap başyny ýakady. Soňol gowşuda öýlendi. Benim şertimi bugün başa varmaz. Gowşutdan bir täşgök gowşula düşdi. Ol Abbas han öýde edin şertini diýen ýerine öýüp çak etdi. Owadan çykan mahallary algap ýyllaryny ýetip, kakadyň asan getirijekdiň toğran ile şanyjy oglanyjyga berilen jogaby ýatlady. O ne sen ardy goý? Hasyl bolmajakmy ka? O neçikli başa barmaýa diýip, täşgök öýünden erkek howlukmuş soraw berdi. Geypkök kan ýylgyrdy. Bugün akşam it uruşdurulýar. Pah, tätin olar. Bir küçti ertir oynar. YouTube Mirasym kanaly. Gün öýläne sanypdy. Benni baýyň meraketiniň sany düýün kızyndan köperipdi. Sebäbi uly bayraklar goýulyp turýan baý toýlarynyň gaty selçeň gulýany berarly, ören udoklardan gelenler bardy. Düýünki selçeň sakkally zarçy ýene peýda boldy. Birine goşorna göwüni ýetýäniň ortasy kow. Bayragyň biri göçdirli how. Penni baýyň gyrsyl kemelmä görsün, orta çykyň how. Ol habar meýerken gowrunyň üstüne suw tepilini aletdi. Kelhan kepeli yatan ýerini ýepledi. Zally zarçy bugün bagşam aýtjakmydyr? Zarçy bir zat ýadynyň çykaran ýaly ketine bat berdi. Agşam aman bagş aýdym aýtjakdyr. Gulagyň postlanyň gelibermeli how. Aman bagşy meşhur muhu bagşy Amanowyň kakasy. Gün malhana diýip alkymyna gyýyrlan kelganyny ýagylap güldürdi. Şu mahal gün matardaky üstü gamışly bayryň gapdanyndan peýda bolan bir topar atly merken üçin öýüne çekdi. Gurdaga da gurt geler diýileni boldy. Gelmäni göstere bolmaýarmy? Gelenlerini nämemiş? Eýlerini aýtarmaly ekeni. Soň köz şahyryň gulagyny ýakmady. Ol toýuň eýeti bolmagda önämli gepledi. Toý üstegelen eýlerini aýtarlýan näler? Arasyny her kimem bolsa iýmeli bolar. Benni baýym ýa hasyny bilen, ýa-da şahyryň gowuny götermek isläp giňilge saldy. Göreşip ýykana bayragynalar, galanlaram dama gip gitse ekenler. Ýigitler, sonra bir taýdara edil kebdelerini ýere dege görüň. Gelýänler Hyýwa hany Mädeminiň saragytdan pas çygynayan nökerleriň bir toparady. Aýaklarynyň astyndaky atlarynyň zywa gyýal fekin wazyp gelişini göreňdi, gowun göterilip bermeli. Emma üstünnäklerin zeperi bilen ol atlarym oturunlary ýek görünýär. At toýnaklarynyň parahat iratyň gözdiki oturun däneçiligini goýran edip girişe atlaryny. Nökerler teläri 15-20 adım goýlap durun soňlar salam berdiler. Toý ýetiniň şaraty bilen zally zarçy ýöz borjyny berza etdi. Ýigitler toý üstüne geldiňiz, atdan düşüň. Göreşmeýdiňiz bolsa da bir uşaň häzir göreş başlanjak. Nökerler başyna Hemraul han ýadylar. Mara sarag türkmenleriň arasynda onu tanamayan ýa-da adyny eşitmedik ýokdy. Ol Mädeminiň iň edilmen gollaşlarynyň biri bolup, ýaşynyň ýaň 30-dyna aganlygyna garamazdan ören tutan ýerdi. Ol soýuş mahallarymda ama öýül hanyň ýelesini saklap gelerdi. Emrauli daştypaty ölenem beýleklerini tapawutlanýardy. Adam oturup vermeli eginleri Hyýwa dogyny ýaraýyn diýdi. Aly gözleri uzulum hyýrsyz ýüzüni haýbatlandyrýardy. Tekeleriň salgy tölemekden bir neme boyun gaşyrýanyny duýan Mädemin nökerleriň sanyny 2 säçeni köpeldip nöker başlygyna da Hemraul hany berildi. Emraulining ýol başlygyna nökerler hany näge etmeýärdiler. Teke saryk salardan ýygnalaryny harytdylar. Hyýwanyň mardaky dikmesini ýaly Muhammed baýyň huzuryna ýolanýardy. O ýerden bolsa ýörüte kergenler bilen Hyýwa ýetirdiýärdi. Kä halatlarda öýlerini gowun ýetip ata çykan türkmen ýigitleri üstü galla haly ýüklü kergenleri Hyýwa barýa katalýardylar.
emma bir hareketin ziyanının gayri getiriyen daha yoktu. Emraul Han tebigatına göre hayvatlı gepledi. Göreş var bolsa attan düşer, sıyranı sarsan. Göreş başlandı. Teyit Muhammed İşan. Penni bay şahir hemini 4-5 tane gürrün sıyır gozu telerin aşağına oturdu. Garınlarının bağır göreş tutulayan yere varıptı. Oturanlar şahirin gürrün dinleyediler. Yolları yazı sözüşünü kän bir bezatlı etmekleri yoktu görün. Şok işi kellen mükavediyen. Bular vodu huzunsul geçecek boluveripdirler. Kiçik elin öz yekogri meğerliğin dostluğundan bir haber penni bay on sözünü öldü. Kiçik el rahmetli de midir? Yazdı kim varmış onun? O tetellinin nerede nemesinin bağırdığını bilmersin bay deyip şahir zanıgdı. İyi aytmışlığın kovun barınlaşlarım onun geçenmişin. O meğerdeminin nökör başlarına 100 tonmuş. Türkmenim buldum. Türkmenlerde ganırgıyım vardır. Olar men atamı öldürdüler diyenmiş. Garrı urta da gamsı alraymasam varmış şoňa. Beydiyan olsa ha, attan nüşürämel bol görün. Gözün bile görmeyen yatar için kuyruğunu basmak kovdayallı. Kiçik yerin aslı garahmetledi. İle yaşurlu gelip yörün atası yoğurunun son, ol özünü ovak kethuda bellerle öldüttü. Emma yaşurluk hem başka birine verilipti. Kiçik yer soňa gahar edip, obudaşlarını görgöy kelmek üçün Emraul Han'ın nökerlerine koşuldu. Şondan soňra onun deperi diňe ýöl obudaşlaryna däl, hemme kişäde ýetipdi. Kişi 35 ýaşlaryna ka. Arryk gözleri kiçik ýeňlesipdi. Töwerekde güýjen galmagal, şahirin gurruny dowam etdirmegine may bermedi. Gaňyr, çelçirme sal. Sirkene. Emraul zan götür. Bu galmagal penni bayam gowsundurdy. Ya hol toy günü Türkmenin musakotlu gurrunun qaytarılıp oturulmagy islemedi. Ya toy kaddyny ýetirmekçi boldy. O töwrüňe garap ýylgyrdy. Malla, göreş tutup bayrak almasagam bayrak alýandyr, ýergarsak nädi? Şahir unudy. Ýörüň bäri. Göreş meýdanynyň ortasynda Emraul Han durdy. Onuň göwüni hoşdy. Ala da onuň öňe tirdigine senini sermelendi. Ýaty bilerini toprak wady. Bu onuň kimdir birini ýykanyna şaýatlyk edýärdi. Asalyndan soň ol şaýatnamanyň ýanyna ýene bir şaýatnama goşuldy. Urban bayrak goýulan ikinji ögözi ortaga getirdi. Emraul Hanyň erini bir ýere gelmedi. Bir pişirdi. Hudaýam baýa berer, penni baýam baýa berer. Bizler olan ağlamaz deyip yollaşıp pısırdağının yüzüne garaman, orta askalan ögözi talap seride oturka jogap gaýtardy. Oşarıňy göwünün ýetýän ol henim skorta. Emraul Han awşarlyk duruşuna adat boýunça bayrak alynan malyň maňlygyna eline girdi de nökerlerine tarap gözaýlady. Bir tarapda hümer bolup duran beýilleri hanzarly nökerleriň arasyndan kiçikel saýlan çykdy da "Ýür ýaşa hanaga" diýip goýgyrdy. Kelhan kepele saklanyp bilmedi. "Şoýu ýaşa ne görün saňa tohumlyk galar o." Kiçikel ýygyny gaňyrlyp, "Bütün kimiň agzyndan çykanyny bildi." Ol ýögözi gras karyp gelen soň Kelhanyň alkymyna baryp, hiç kime eşitdirmejek bolýan ýal diýişiň arasyndan syldyrdy. "Dahanyňa bir kol ýalta ýöküz. Ýöküz bolsaň aýylyňy nepiň deger. Ýöne sen ýaly ýadyň iti bolup ýürün haramzada ýerine deperli mehman çagyrar." Kiçikel onuň ýüzüne çüýjelip seretdi. "Men item bolsam, şumart galmagy edip toý bulatym gelenok, ýoksama." Ol ýalpylyk sakly hanzaryny eline ýetirdi. Kelhan kepele ýawmedem. Hal ortada duran ağan sırtıp oklapdyr. O pysaň bilen soň pokun typyr. Kiçikelin içine wot düşdi. Ol diýişlerini gyzyrdadyp şeňrigini ýygyrdy. Belkem haýdyr başga ýerde bolandygyny, ol Kelhan kepeleden beýle gepler ýeşitip durmazdy. Ýöne häzir Kelhanyň ýumruk salaýsa ýa-da tyýy çekäýdi, aman typmazyny bilýärdi. Soň şerim gaharyny ýudup orta askana fin edip duran adamlaryň arasyna bardy. Emraul Hanyň sırty pohullar. Sen ýaly töküdiň sırty pohludur diýdi. Ýa hemem sen ýaly ýalap ýöreni barka Emraul Hanyň sırtyna pohga almaz. Bisedler. Kiçik kelin petekedine ot düşürdi de eşitmedik boldy. Kişi bilen Kelhanyň arasynda bolup geçýän wakadan
hiç kimin haberi yoktu. Hemmelerin nazarı ortada. Karşıdaşını yenen horoz ýaly gabyrlyp duran Hemraulludy. Duranyň kalbyna eýdim ýahly bayragy Mädemin hanyň nökeri alyp gitmeli bolarmy? Şunça türkmeniň içinde Hemraullyň kewdesini ýere degip biljek tapylmazmy ka diýen pikir mewjud ýady. Emma men tutýan nip birim Hemraullyň ýanyna baryp bilmeýärdi. Ara salym düşündüm. Zallı zarçyň tezi ýanglandy. Bilege güýçlüň Hemraul han bilen tutuşkylaw. Bayragyň bir tokludurlaw. Zallı sırlap ýermede özüň ortasy kyksana dep bir degişdi. Wagt sese berilýän zat bolsa Hemraullyň bir ýerini oňarajak bolýan diýip zallı hemişe şähtaşyklyk bilen bilegine elini ýetirdi. Menne näme goşar barmy? Toğun ýinjigen bir biýemdir. Ortasykyn bolmady. Hemraul han özüne garaşdaş tapylmaýanyna gabarlyp, ortada dehedem dessemleýärdi. Töwrüne halka bolup aýlanan adamdyň ýüzüne garaýardy. Onuň gedem bakşy duranlar bilen sessiz sözleşýärdi. Bile güýçliň barmy? Meni ýykyp biljegim barmy? Ýa-da penni baýyň ähli bayragyny men alyp gitmelimi diýärdi. Hyzmat türe gümra bolup ýören Gurban häzir alatsamasyny goýup, Hemraula garaşdaş tapylmaýanyna aňk bolup durdy. Ol kim çykarka diýen soru bilen töwrüne näkiliň barynyň ýüzüne garap çykdy. Emma Gurbanyň sak edýän adamlarynyň hemmesi maniýet nazar bilen ortadaky peýalwany tarap bakyp durdular. Birden garaşylmadyk ýagda ýüze çykdy. Kelhan kepeli ýeňini çermep ortaga geldi. Duranlar geň galyjylyk bilen bir-birleriň güldürüne seredişdiler. Kelhan kepeli gögresine göre daýaw adamyň hataryna girse-de, toý peýalwanlaryň hataryna neldi. Galip berdi. O bular ýaly ýerde Hemraul han bilen bir tutuşulmalyň hiline neldi. Onu orta skyryn ügüt şäýşek bolman. Hemraul hany yaranjagyny gedip ýören kiçik kele bolan gahar galapdy. Onuň ýüzi agratdy. Garşydaşynyňky ýaly çakdan aşy daýaw bolmady, kelte bir balak bilen sar hokkarlykdan görünýän tüýlük iňjik ýoýun görünýärdi. Göreşiň şerti 3 gözek ýykmakdy. Kelhan kepeli Hemraul hanyň belini tutup tilkeşdirip uranyny hemmeler gowsunuşdylar. Çekeleşip uzaklaşmady. Garşydaşlar bir-birege taýil gerek netijede götürenlerinden soň soğuk saral garlaşdy. Şu müddetden peýdalanan Kelhan kepeli Hemraul hanyň aýagyny silsilme atarıp gaňyrdy. Nökerbaşy süňgüne aga beren agyr asdap bilmän kewdesini ýere degirmeli boldy. Galmagal asmana galla berekella Kelhan kepeli. Men ýaşa ho Kelhan. Ay oğlum bolsun. Aýal ýoğun oğul nereden bolsun? Tokluň bar bolsa getirber. Emma Kelhan kepele toklu bermeli bolmady. Öňküsiniň ahmal galan Hemraul han soňky iki tutuşdyň kirine de Kelhan ýykdy. Kelhan kepeli ýüzüni sallap aýmançydan çykyp uranyny kiçik el oňa söz gatyp galdy. Tatdyň ha deňiňi. Kelhanyň gahar bokurdygyna geldi. Enesi ýalamadyk binamyz diýänim. Gaýratyň bolsa sen bilen toýun. Edir pohmuz garaýmaz mykam? Kişi tarapy bilen sartly bolsaň, sartyňy böýrejegini bilip goýgun gönezdina. Kişi bir degem eşitmedik filan bolup beýgarp gitdi. Bayragyň getir ho. Kelhan kepele bir nagyrdan eken. Ol hataryň öňüne baryp aýydoşyny gurup oturuverdi. Gurban biýek bayrak getirmedi. Onuň Hemraul hany bermek üçin 3-nji gerek bayrak getirdi gelmeýärdi. Ol toklu getirmek pikirini kellesinden çykaryp ýal köýüne ýüdýärdi. Egerde garalaryň gurrungyny ýedýän ak sakkally, ak kelleli, uzun ak kasaly perişteler şu mahal oň ýanyna gelip köşegim. Dilegim bolsa di, kabul kılarmyz diýseler, o diňe ýekesi zat dilege çekdi. O dilegem baýlyk at eswap düýürmegres ulak ömür, zywa gözel bagyt däli de Hemraul hany ýykary ýal güýçki watdy. Üçüncü bayragam gowşurly. Peýalwanyny adamçylyk barulda 3 bayrak dagalandan soň märekede özüni garşydaş tapylmasa, toy hasam şuýlüňli bolsun diýen pikir bilen soňky bayraklary, soňky tutuşoklary galyryp, ýadadyn bahanasy bilen graçkarda oturup. Emma Hemraul han gülün toy göreşiniň bir ýapyk kadasyna eýermedi. Ortadan mutnamady. Gaýtam ol bu gerek kişi ýaly yaranjan galmagalçylygydan owat bermän ýödillerini. Tutuş kıljagyň barmy? Eni durunnyň içine tutuş etsek ýokdy. Şoň şeýlem Hemraul peýalwanyň berin torugyny märäke tarapdan hiç ýyl jogap bolmady. Kiçik el gülümjüredi. Tutuş kıly biljek ýok kanagy. Enne biz bayraklar ýygyna bermeli. Kişiň bu sözleri guur howa gitmedi. Kiçihan, ýöňüne gabalymy? Tutuş kıljagymyz bar ente. Şeýtene doganyp
kelgan kepere oturan yerine laňa galdy. Tutuş kılı bilecek nepes morladı. Belindäki gaty uşagyň aýyr diýip, her bir uşakla atlanam ulumany gözleýän kiçikel, bu gedegem öz hanyny yaranjagyny etmeň ýagdaýyn tapdy. Howlukma diýip, nepes morlady ýer jogap gaýtardy. Ýatdan töýse gelip, göreş tutany gaty uşak bilen tiýi şekilýänler. Ýöne toýu öz içinden bulaýanlara gören başga zat bilen tiýi şekilläýmegen bardyr kişi. Nepes morlu uşagyň gapdaly duranyň birine berdi de Emraul hany öldürdi. Emraul, mene ýürüýte pelwanslyk edip ýörmem soň şertimim gaýry pelwandan kýarlarlar. Emraul han göwüni berlik bilen şert bolsa men razy aýdy berdiydi. Şahir ýylgyrdy. Ol ýylgyranyny gözleri kiçeldi. Ýüzüne ýap-ýaňam bildirip durun aladym diýip boldy. Men hakiki pelwanlar bilen birleşemde täze bayraga däl. Pelwanyň öňkü bayragyna bir tutýan. Ýagşy diýip Emraul han soňunyň aladasyny etdi. Eger biz ýyksak, sizden näme gerer? Nepes moğladan öňürden penni baýaşyldy. Ýykylsa malyna mal berýär. Abbas hanyň obasynyň günne gornaky o ýere adam mal ýöneldi. Dawa jenjer göwü geldi. Han mehmanlaryň ýerine türkep o ýere baranyny hemmer oňa tarap edişdiler. Meleke hana ýa-da onuň ýanynaky deli adamlar diýerler, iňçejik zynjyryny şaňgyrdyp Abbas hanyň ýany bile gelýän mehnet itan kyrlýardy. Ol itin ady Bisyardy. Bisyar diýmek bolsa, farsça artyk ziyat diýmek bolýardy. O budak ählitden artyk ziyat bolsun diýen maksat bilen Abbas han öz itine şu ady takdy. Oýun gyrasynda it bar hatyrlanyşyp durdy. Bu mahal her kim öz itiniň göwüni tapmaga çalışýardy, boýnuny uzaklaýardy. İte ýerleriň arasynda edil adam bilen gepleşýän ýaly bolup onu munlyp itine tapak berip duranmady. Abbas han gowşuda garap bir zatlar diýen madyna. Pes boýluja müçedik kişi bir adam usullyk bilen gowşunyň ýanyna geldi türkmen dilinde. Hanyň iti ýeňir diýenidi. Ol şundan ibaret. Eger de şu onun meş itin haýsynyň örüssem çykjakdygyny daşyňdan bilseň, benni boşatmak şertiň ýarsyň gadandygyň bolýar. Gowş salamyny bermän. Öňünden biler ýaly bir gelýä däl gölün. Hanagan itwaka başgitler baýra almak tamalaryny taladan aýmaly borly diýdi. Muhammed Dilmas jogaby Abbas han aýdandy. Ol başyny ýaýkap ýergirdi. Abbas hanyň bisyaryny gören beýlekitler gowdunyň tapsyň taşdylar. Ýa şu duran itlerin köpüsi odal bisyardan bir üle pay alypdy. Bisyaryň gulugyny ýetip duran garaja häkli agzy diňe itleri däl, adamlaryň howatyrlaryny mandurmaýardy. Köpü ötüp azy galan Abbas han boldy. Biýagdy şişip doňa tygmaýardy. Düzgüne görä itli adamlar bir tarapy ýygynýardylar. Emma Abbas han olra goşulman bir çetde duruverdi. Biýagdym onuň öz itini beýlekitlerden ziyat görýärni şaýatlyk edýärdi. Ýetirşuny ýolbaşçylyk edýän adam mehnet ak goýuny ortaga çykardy. Goýun ortaga gelenden soň uruş başdan ýanlygyny ýenni geden itler bir-birlerine gaharly garaşyp hıňranyşdylar. Bisyar diýen tesleşdirildi. Öz ady tutulan bisyar hereketlerini. Emma Abbas han itini ortaga goýbermedi. Ol hem işek ýenligine görä biyo diýip elini salgady. Biyo bärik diýmek. Ýetirşdiruji töweregine garady. Bisyar bilen çykjak barmy? Hiç kimden jogap bolmady. İlkinji bayrak golun ak goýun Abbas hanyň bisyaryna berildi. Abbas hanyň gapdaryna täs gök gowşunyň gulugyna pişirdi. Hanaga itiniň alan bayragyndan öz mehmanlaryna şeýtel berer o. Gowşu tüz diýmän ýylgyrdy. İkinji bayrak üçin ýonka görä arrygrap goýun ortaga getirildi. O bayrak üçin bir çetde durun bir-birlerini meňdeşirek iki tane arrygrap adam itleriniň boýunyny tutup ortaga çykdy. Öwrenlikli itler sen men ýok garpyşdylar. Emma oňul netije bolmady. Bir gelip olary özükdirjek boldy. Zat çykmady. İtler aýryp ýaňadan goýberdiler. Olar ýene bir-biriniň artky budundan salaza biýişläp duruberdiler. Uruşy galıştyrjak bolup edilen terim fiýlany çyk boş geçdi. It uruşturjak adam itleriň göwresi uragynyň art aýagynyň tutup ýere çekdi-de bayrak şonka diýdi. Bayrak berilmejek itiňe ýet gatyrgany. Olam üçin bayrak menki däli oň kolýamyşyn? Sebäbi bolýan ýapyşdy. Sen itiň bugudyna agyz degen soň topuldy. Bugudyna agyz degmedip golda atol ýapyşsam däl ekeni. Dogry aýtdyň diýip ýeňde hasap edilen itiňe ýeti ýaşarlyp bayraga tarap ýöneldi.
Emma ol hinil bayrağını yerine getirmeyenke yeňilli hadap edilen itin eýeti yerledi, onuň yeňsetinden teklep goýberdi. İteklenen entereklap ýerine atlan, ýerine ýelenip iteklen adamy yumruk saldy. Iki gowry garpyşdy. Ýöne bulan itlerin kyal gaksyz bolmady. Şarpa degen gara yumruklar degen ýeriniň şobady terzini ütgüdýärdi. Bolsada ol garmy urmurukda kimiň yeňip kimiň yeňilýäni saýgar ýaly. Teräbi urmasyna ikidem urýardy. Çişirmesini ikidem çişirýärdi. Gazaksyz ýeturşyna tomoş edip laplaryny kezedenlerinden bolsa gerek. Töwerekde hümer bolup duran adamlaryň arasyndan biri çykyp olary aýrylajak bolmaýardy. Täsgi ýok ýene gowuşdyň gulugyny pişirdi. Bulan haýysyna baýrak berek häler. Gowuşy tetini çykarmady. Ýesledim durun soň ol täsgiň ýüzüne garady. Bide bidatlardan peýda ýok Serdar. Näme diýsem men sen göre diýip Serdar habar garaşdy. Gowuşy Abbas hana öýlendi. Hanaga. Ýeturşunam gördük, adam urşunam. Sizin itini taýip ekeni. Näme diýjek bolýan? Ruhat berseňi ben nilembiň ýanyna baryp gaýda taýjak bolýan. Abbas han ortadaky ýumruklaşyp duranlardan gözüne ayırman Muhammed Dilmaz'ın yeginden çekti. Tekeleri eket, görkö. Han birden durun yerinden toğdakladı da ortadakıra gayverdi. Durun. Hanın sesini eşitden matlarına uruşyanlar toğdadılar. Abbas han gara sünlü güllüdü. Bisyarın bayrak alan koyununu yonu tarafı teklep koyverdi. Kim yeňse şoňky? İki garşydaş däli ýaly bolup birek-birege gelişdiler de ýaňydan garpyşdylar. Olaryň gürpe-gürpede märekeden eýýäm esti daşlaşan gowuşdagyňam gulugyna baryp ýetdi. Muhammed Dilmaz gowuşt bilen täsgiýe ýygyny tirkep Abbas hanyň howlusynyň ýeňsindäki gür baglygy girip gitdi. Esli ýörelenden soň ol beýik haýatyň üstüne aýagyny sallap oturan gaba sakkally adamyň ýanyna baryp durdy. Gaba sakkallynyň eline gara tüpeňi bardy. Kirden ýaňa haýsy reňkligini tanar ýaly bolmadyk. Asliyeti ak balagynyň giň agzy zordan diýsanyň ýapýardy. Ol tüýra ýagyny saga oýnaýşy ýaly. Taýil gerek hallanyp ýogynyň ýakamly pesahyet bilen Aşufta zaman nipingden ýady. Aşufta zaman nimek kıyınçılıklı zamanı diýmek. Gaba takkally Muhammed Dilmaz sürüsleşenden soň haýatdan syryp düşdi. Gelinler bilen bir hili gorkuly alfatda görüşdi. Ýerinden mis başyny kakıştyryp, haýatyň gyrasyny syryp ilerine bakan urdy. Beýlekler moň ýyna düşdiler. Bagda haýat gitdiňçe täzelenýärdi. Ony synlap barýan gowşut bennilere haýat sallyrlayan bolsa gerek diýip için gepletdi. Ol şeýerde bolup çykdy. Haýatyň guturun ýerine 20 töwerek adam ýyşyp oturdy. Olardan taýak getim gaýrarakdy bolsa 4-5 tany gajar uly kalmagal turup nämedir bir zadyň dawatyny diýdiler. Benniler gelenleri ünten bermediler. Olar iki topara bölünüp kakýýardylar. Şo iki toparyň ortasynda ýatan töňgäniň üstüne bir bölek kak garalyp görünýärdi. Bennileriň ýüz gözleri palçykdy. Saç takkallary ösgünli. Owkatlaryň ip bolýan sara gowşut olara azar bermedilik ýüregine düp ayak çekdi. Bir hareketiň manysyny derewde düşünen Muhammed Dilmazam ýöňe düşüp gelýän tüpeňli gazaram taklandy. Gowşut nämedir bir zady güýmenmek üçin Muhammed Dilmaza soraw berdi. Bennilere näme üçin başga zat bermän kak ýedirýäňiz? Dilmaz berjek sowabynyň öýü tonýan ýaly ýüzüne şak sallady ýyrgyrdy. Gowşut oňa ýene soraw berdi. Kak ýedirler suwsak bolýarlarmy? Dilmaz ýüzüni galdyrdy. Bildiň türkmen. Bennileriň birinden ýüzgösi gowşudam täsgögüm tanamaýar eken. Gowşut bilen täsgögüm olar tanamaýardy. Olaryň tanajagy daňa taragy bolsa, bulan arasynda ýokdy. Töwerege sertalan täsgög daňa taragy görünen okladydy. Onyan sam Muhammed Dilmaz. Ahe. Türkmenler ýörüň diýip gaýgyrdy. Göreş başlandy. Nefes moğlu sağ elini Hemrawul hanyň uzy gotozly daray guşowynyň içinden geçirip ýeňserinden aýlap tutdy. Ýalwanyň ikidem awşarlaşyp goş tilkinin ýal tilkinler de ýazarlylar. Inni erk güýçlüňküdi. Bir-biriniň aýagyna kakmak, şelşereme salmak ýal syýranyşmak kelim gerek boş geçdi. "Götür! Waq gaňyrsana! Gaýrat etme ollagy!" diýip Gurbanym gaýgyryp galdy.
İki adam ýanyň turdiýan topolonyň mälekäňden pesdeldi. Şepet haňazyň ysmalardy. Ayak astyndan atylyp gidýän ylgarly toprak töwrek syrýady. Emraýulyň maňlaýy şigizardy. Şondan soň şekerleşip uzaklaşmady. Şahir özü bile depden göwlen haýhydyr bir tilsim bilen dygyny münürdi şepet aňardy. "Şeýitmi ollajan? Ataň ola." İkalar göwleňiň bileşip ýykylmagyna ýer tartan ýaly boldy. Emraýul han sag bykyny ýykylyndan soň şahir tiylik bilen ýerini gallady diýerini tiýirdi. Gurbanyň towşanyň kyýal tiýip ýöküp duran ýüregi urmasyny hasam güýçlendirdi. Onun iňseden ýeti tebi köpüň gowrunyň içinden taýlanıp çykdy. Ýüregindäki begenzini edi bilen beýan etjek bolany onuň tirsegi gapdyrnaky ýaşulynyň böwrüne götüräp degdi. Gurban sondan soň beýkylyny goýup, tötäniň bolan işi ökünýändigini gözü bilen düşündirjek bolup, üstüne abun turan goza aýratyn bir nazar bilen garady. Goza ýaşçygyň gaty göçgünli dügüne geň galyp, oň ýegine kakdy. "Uýolma ýegdekçe, uýolma. Ýöne gatam uýgyrma. Birden mihman pärwan öýkeläýmesin." Göreşiň ikinji gelegi tutuldy. Bigelek çekeleşip ýonky ýalyp dowam etmedi. Adamlar nämenin näme bolanyny görüp ýetişmedip otury gerek. Bir iki dilkimden soň nowat ağırlygy çelişirmädäle goşar güýjüne berildi. İki göwre edil ýelimleriň ýarylyp aşak gaýtdy. Emma ýere ýetmäkäler bir aýanyň üstüne aýlanmagy ýetişen nepet boldy. Emraýul hanyň üstüne boýa-boýlugyna gaýtdy. Olar tiýip aldylar. Emraýul han garşydaşyna boyun bolýanyny aňladyp, iki elini döşüne getirdi. "Şahiram, saňa da hormat diýen manydy." Emraýulyň öňüne onuň öz hereketlerini aýtardy. Bilatlar görüp duran Kelhan kepeli boğazını tığdığından gördü. "Mollam, ölüyün sen hizmetine deyin. İş bitirdin de on." Galmagal güýjanym bolsa, Şahir Kelhan'ın sözlerini eşitden ekeni. Ol ona tarap gaňyrlyk seretdi-de, "Men hizmetim etmede, torgoýlara şam bolmanka gallaňy ýygyna" diýdi. Kelhan kepeli bu sözleri ýürekden gülmek güle kabul etdi. Penni waýyň toýuna tutulan bu görüş, görnüşine göre görüşe meňdesidi. Manisi boýunça onlar düýpli tapagutlandy. Ýözgi toýlarda telim bayrak, telim pälwan üçin goýulýan bolsa, munda 4 bayrak bilen iş tamam boldy. Oňa penni waýyň ýeriniň açyklygy ýa-da däerligi sebäp bolman, görüşiň ähen sebäp boldy. Toýa Mädemin hanyň nökerleriniň gabat gelmegi bilen bu görüşdiň bir güýçlenişmek bayrak almak görüşi bolman. Türkmeniň bir böleginiň ýyllar boýu türkmene hunagy baryn ýutduryp gelýänler bilen ýeňil saknyşygyny ýoğruldyryp berdi. Nepes moğulla bilen Emraýulyň görüşinden soň adamnyň pikirini bilmek üçin diňe Gurban bilen Kelhan kepelet etmek ýeterlikdi. Gurban şahirin ýykanna şahat bolup, edil dawany ot basylan ýaly togtoklap ýördi. Kelhan bolsa, özüniň görüşde ýykylanyna, beýniniň agyryny garaman şahire gözüniň üstünden orun vermäge taýinli. Elbetde, bu şahatlyk türkmeniň daşky düşmanlar tarapyndan çekýän ýergetiniň müňden birine de barabar bolup bilmeýärdi. Ýöne aýlar boýu garanky dynnanyň hapa owazynyň demar oturan benniniň 1 minutluk ýagyty jagana, tämir şemala çykarlygyny, gerdenden çeken jebir jepasyny asalnyk unutup biljekdigi ýaly. Bem gahar alapdan dogry ýürekleri asalnyk gidelli berdi. Nepes mollu aýagyny ýermeşen ylgarly gumlary kakışdyryp, derden ýaňa garalyp başlan körtösüniň etegini çekdi. Hokkotyny giydi. Ýanyny duran Gurbanyň ýüzüne garady. "Gurban ilim, bir urt suw tap gelsene." Gurban öýleriň birine tarap ýelip ýatady. Görüş meýdanynyň mehellesi saýpallap başlady. Mädemin hanyň nökerlerim atlaryň tarap ýöwürdiler. Emraýul han bine boruş. Öýeti nöker başa ýölendi. Toý üstüne gelip nana bismillah etmek gitmek bolmady ahyryn. Emraýul han bir işdi diýen manyda göwül söýrak jogap gaýtardy. Onuň jogabyndan toýdan gaýtmagyň sebäbini görüşde ýykylynlygyndan duýulyp durdy. Ähli ýerde ýatyp galanyny atyp gal edýän Kelhan kepele ýene gepledi. "Dostuňy saklama, nepden galmasyn. Penni baý. Işi bar adam men saklajagam bolmazlar." Kimdir ýeri onuň böwrüne ördekledi. "Kelhan, sen başyňa geljek bela şu ergeneksiz diliňden ýaňa gelse gerek. Näme çekdiň, ýatentin guýrugyny basyp." Kelhan kepele oklok güllü. "Ýa-ablazar, bela diýilýän dadyňy maýratyň som bolup duran şahy ýokdur. Şahsy bela bolsa, geplemesek bizim üstümizde. Gaýtmakçy bolsaňyz bayragyňyzy bir göterip gidin" diýip Penni baý, onun mäş ýadymlykda kökerilip goýulan bir tokly bilen iki tane işçiге tarap elini talgady.
Hemraul han suw arasy oturan şahira tarap baş atyp goýberdi. Olar okşeňki. Penwa jomartlyk etdi. Yok. Molla pelwan o sözler degişi aýtdy. Oň öz bayragy bar. Bu sözleriň aýdylanyny mehettel. Ýanyny bir nöker alan kiçikel bayrakla taraplyk edi. Şeýlelik bilen sagyrylman gelen mehmanlar sagaman ataryldy. Gapsynyň biline eletirin kelgan kepele göz düşen nefes molla çalajyl gördi. Yigit garip namys baý diýenlerni daýypsyň da kelgan. Yok molla. Men kasas kıyamata galmy diýenlerini etdim. Ondan men o pelaketi allap dagy ýykaýaryny öýdüpdim görün. Garady men sakym diýär eken. Köpü gören möjekde allo beýleke dagy ýol berýärler. Hey kelhan. Hyýwy melekelerini bir tutup bayrak alyp ýörün Hemraulhan ýerlerini. Ikimiz ýalyň mekru alyny göre gelýän rol. Garry terse kepege alynmy diýip eşitmänmidin? Wah eşitdim öyle görün. Umid diýenem bir şeytan barda. Gurban su üçin gelin gyýyldığın gapsyny baranna. İlkoňa gabat gelenem karkara boldy. O gurbanyň ýylyryp duruşyny gördü. "Näme boldy beýle? Atyň çykdymy?" diýip sorag berdi. Gurban ýöňküsini meter gülümjüredi. "Wah, atym sıkan bolsa bir ödüm degen erdim. Bu gidek golda hemme kişi begen ýa. Beýler ýa näme boldy? Nefes molla. Imraul han lügürüş tutup tasyň gapyrgasyny nöwüpdi" diýip Gurban bolan wakany ýöz islegine ura ulandyp habar berdi. O bolayıpdyr diýip karkara da o saatly oşulyp tözüň üstüne ýetirdi. Molla oň gapyrgasyny döwmen boýnuny urmal eken. Ýaş gyýyň Hemraul barada beýdimeginem öýde taty bardy. Hemraulunyň nökerleriniň torbasyny hemme kişide bolşy ýaly. Karkaralyň maňly ýeriniň bir bölegi dökülýärdi. Ulatlardan habardar karkara Hemraul diýilende. Başartan derrew kelletini almaly ajdarhany atlaýardy. Boýnuny urmaly kendiň sözden soň Gurban bir näme oýlandy. Ol karkaranyň her bir aýdan sözüni iň dogry, iň hakyky gep hasaplaýan sebäpli. Dogurdunam. Mollaga näme şunyň boýnuny urmady kadyp işin gepletdi. Ortaça agaç taby suwdan pürepürlän uludan karkara öz akylynyň satyşyna görä toğra berdi. Hemraulyn ýeňen adam ähli adam maşarmalydyr. Hemme bilmelidir. Mollaga men kakamyň aşan geljeğini aýdyp bilmedimki? Gurban karkaranyň gözlerine seredenne. O gözlerden bütün dünýäniň hasratyny aladasyna koydy. Sebäbi bir näme göwün açmak üçin toýa gelen karkaranyň gaýtam toýda keýpi bolupdy. Gaýdyň çakdan aşa görmegi diýen syýynda oturan baý gelinleriniň bir beýleksini biri garip buýda bulur ýar gözellik näme diýer karka. Şu görküniň ýaryny maňa berse, men muňa bir laýgymmat baha eşik ederdim diýdi. O sözlerim her neçe bolsa karkaran gulugyna ýetdi. Gaýy öz garipligiňe kemsinmese baý geliniň gepini apa boldy. Karkara keýpsizligini hakykatyny çykaran ýaly. Birdenem salajaýyl gördi da. Bugün aýgym dikýämişler diýip ýön adynyň guruna aýdyp goýberdi. Emma o sözler Gurbany oýlanyrdy. Çünki betraplarda fetanyny tegranyny bolup geçýän aýgy dikmek dabarasy gaty şuwleňli bolýardy. Ýeli tabakly gidip barýan Gurban hyýalyna öýdüni täzeklen aýgyň içinde duýdy. Ýaglyga toğusdy. Alan ýaglygynyň karkarasy owut berdi. Suwly taýga başyny çekip ağzyn tüpüri nefes molly. Gyýy ýoldaşyň bolsun nim diýdi. O söze Gurbany ýylgyrdy. Birdenem unu donny ýadyna salan ýaly mollaga gyýy diýip sakyndy. Aljyrady. Beýle toğra uşma hal bermeň ýerliksizligini aýda kendi düşündi. Dinne gelen aýdyp goýberdi. Mollaga karkaran kakasy daňa terdaýmy şu gedek alyp gererlermi ka? Ony karkara soraýar. Nefes mollaň kalbyna şatlyk uçkundaryň üstüne. Ýanky sen bir tabak suw dökülip söndürün ýaly etdi. Ol emaý bile başyny galdyryp ilerine tarap etdi. Ýannakdyr fırkynyň gyrymsyzy tokoýlugyny ýapynyp ýatan goýogumtül düz meýdan. Şahiriň bir günkü ýaly töwereşleriň öňünden alda gurulary gaçyp ýödüne salyndaş asman bilen tapyşdy. Başly göýde kaklaşan zat bolmady. Daňa taragam giden ury şol ilerden görünýän göýetime baryp düýpsiz ummany çymyn ýaly barmasa hyllallar näbellige urup gidýärdi.
Şahir Gurbany näme diýjegini bilmedi de. Onun sonra alamatyny öwrülip balkyllayan gara gözlerine garady. İki jüp gara göz ýöz aralaryna sözleşdi. O sözleşik şeýle otbeşdi. Tinäm düşündim diňiz. Bir ut gözler. Ey zahir gözleri. Karkaranyň kakadynyň aşyň geljegini bir nirden bileli. O soraga näme üçin hut bir jogap bermeli. Ýap-ýaňy bir tutup galaý hayran eden bir ut gözler. İlmiň ganymy Imraul hanyň kebdesini geri getireniňizi ýa unutduňyzmy? Jemaatdan alkyş alanyňyz üçin toraýar. Heniz mana düşmez zahil gözleri. Egerde Imraul hanyň göreşdürüsüm gelip karkara gydyň sonra uýaly. Ýeke soraga jogap berip bolýan bolsa, onuň nökerleri bilen birlikde kellesini orta goýup küllü türkmenläki müňläp karkaralaryň müňläp soraguna jogap bermejekmi? Emma ol iş müň soraga däl. Diňe karkara gydyň soraguna da jogap bolup bilmez. Biz onu etsek, buzurugumuz artyp, ýöňküzämizden tapmaz. Garra adamlar 100 kişinin alkışına alan adamynyň dilegi kabul bolarmyş diýerler. Siz şu gün 100den köp adamyň alkışyna munasip bolduňyz. Dileg edin, bir gut gözler. Oy karkaranyň kakady gelsin. Dileg edin, bir gut gözler. Nefes mollu. Uludun demin aldy. Üýden taplam gitdi. Daňatar agy geler. Gurbanan, karkara gydyň kakadyny goşutdan boş ýerler öýdemok git. Ol ýene ilerdigine garady. İlerden diňe ileri görünýärdi. Türkmen toýlarynyň iň şowhun ýeri bolan bel tutuşmak gutoran soň göreş meýdançynyň märekesi saýpaly tapdy. Emma Hemraul hanyň göreşde ýeňilmegi bilen keýip kökülen adamlaryň bir topory ýağly towusyanlary tomoş etmek üçin Penni baýyň öýüniň gulmatarynaky aýman satarap düşdi. Garip basarlar oğan oğuluna bir öýdikip bilmeýän halyna Penni baý ýeke perdende düşün töwerekde taý ýok aýdyk geldi. Ol belli saryk ustalaryny ýürüýte buýuryp ýasadylan 8 ganat öýdi. Aýyň uýluk durlugundan özgesi yer beredilenni. Berin tüýnükden taradan çykmak keteniniň asylmasy köpleň agadan tuwatdy. Ýokaryk towusmakda ýölerini göwün etken ýigitler derrew aýaklaryny ýalaňaçdylar. Açyk kapydan atylyp şerik girýäniň sany köpeldi. Emma her näse towutuldy. Gazyl horazy meňzäp alasmany lugurdap duran ketene el ýetirip bilen bolmady. Gurban şu ömrüne ýeni bir gedegem ýağly towusup görmänni. Bolsa da onuň ähli ünsi şo keteni dedi. Olýar hyýalyna gamak ýalyp galýady da barmanyň uzyny bayraga degirip gaýdýady. Ýere düşürilen gazyl keteni Gurbanyň egine atylýady. Beginişden ýa-da iki bolup bilmeýän egini ketenli ýaş ýigit karkara gydyň ýanyna barýady. Be Gurbanyň ardugy. Ýöne ketenli meselede onuň arduwlygynda galmar boldy. Hiç kim ýetip bilmeýän üçin ketenini bir näme aşaklatsak bolup durkalar. Ýalaňyş öýüňdaşyndan peýda bolan köseli siýaşaly "Durun haw" diýip gaýgyrdy. Hani bilen mersiýany açyp göreli. Oňa tarap ýeň galyp kereden adamlar göwün etmesip bilen wakyrdaşdylar. Dogrudan daşynyň göräýmegi möwrütini geçiren adamynyň ýağly towuşak gulmak aty gülkün düşdi. Emma ol ilkinji gelek bökünni töweregin galmagany kiparlatdy. Soňky gelek ýyda gaýdyp badarany boldy. Toý ýerleri gazyl ketenini aşak düşürmeli boldular. Keteninden soň peteňrek edilip tüýnükden ýağly gatyldy. Ýağlyk asylyn mada Gurban akşamlandy. Ol ýeri gelen pursady ýerlen bermelilerdi. Kimiň meýli bar diýip ýağly gatan adam gara şekilinden Gurban ýoňa çykdy. Emma ýaşkar kowlanan adam "Uly başlar, kiçi işler" diýipdir. Diýdi de aýagyny ýalaňaçlap aldy. Gurbanyň keýpi uçdy. Emma tüýnüge tarap towusan adam ýağlyga bir terçe meti ýetmän aşak gaýtdy. Onu da aýagynyň üstüne dälle o terýerine düşüp burulýardy. Aňyrakda durup tomoşa syny diýen gelin gyýdarym her edip gülüşdiler. Gelin gyýdara tarap tereden Gurbanyň güýjüne güýç gusulny ýaly boldy. Teräwi karkara onuň gözüne kaklaşdy. Karkaranyň başyny güne tolup asyl renkinden derek galmady köýüni ýağlyp bardy. Tüýnükden asylan owadan ýağlyk oň başyna tüýs munasipdi. Karkaran täze ýağlyp gitmekden hem has ýeruri. Gurban özüniň başgalardan bir neme tapawutly dogyny gyýda duýdurmaly.
Şoň şeýle bol tüýnükdäki ýaglygy karkarady feredip durka ýokman iletirämerli. Gurban ilkinji gezek togsuny orta barbağynyň uzy ýagly diýip aýtdy. O ýere düşünmadi, sır bildirmezlik bilen karkaratar etdi. Gaýryň ýüz gözüniň şahatlygyny söz bilen beýan eder ýaly. Gurbanyň begenji bolsa, karkaraňam şennärli. Ertir ýer bilen başlanan küşt oýunynyň 3-nji tapgary dikildi. Näme üçindir Abbasxan şertinden dänip, ýöl gowuşdyly oýnamady. Ol ýoldaşy bilen täsge oýnamar etdi. 3-nji tapgary iň aýgytlaýjysy. Ýöňki iki dögde garşylaşlaryň her haýdy bir gerekden utulupdylar. Täsgeň kelleti gulap durdy. Ol her göçmedenni edil düýüpsiz gurruga gaçajak ýaly gara dere batýady. Her göçmeň aslynda benniň ykbaly gidilen ýatyrdy. Her benniň ýylyna da garry enedir goja aty. Gözü ýaşdy oğullar gyýdy garaşýady. Ol garaşýandyryň ne geňsilik bilen gün geçirýänlikleri boldy. Täsge üçin ören tanyş wakady. Täsgeň göwüne bolmady. Ýöňündäki ýüzüne dürli renkler bilen öýsedilen bir matanyň keşfi aňartyna göz ýetmeýän giň düzlük bolup göründi. Ol düzlükde atlar ata garşy, piýadalar piýada garşy, piller pile garşy haýbat atyp durdy. Şalar bolsa, gürýerler bilen maslahat edýärdiler. Şo güýçleriň barynyň üstünden hökmrewanyk ýöretmeli adamam täsge ýokdy. Olar ýaly beýik güýjüň öýdüne tapyljagyna täsge ýok şuhrenýärdi. Güçte garap sanra oturan täsgeýiň doýdugy terpilledi. Ha, gowuşdy, men sen ýuňsakar edäýmesem ýaşydyr. Bir sözlerdiňe gowuşdy eşidip galdy. Ol dilmaş duýmasyn diýen pikir bilen ýoğun ardyny jylady. Gaptaryna oturup inneden soň küçükçe tapak görmek. Şeýret mäwurgat bolaýarnada. Ýöne düzmöçülük durumsuzlyk üçin edilen hereket boljakdy. Ýa-da özüňde olar bar bolan gorun ýagdaýyny görä ädim urmaly. Gaýry çykalygy ýokdy. Gowşup bir ýagdaýa kimse düşündi de ýollaşyna goltdur ýaly bir dat diýmek istedi. Ýaýlanmakdan iş bitmez herdar. Dileň ketekide bolsa, kildiniň asmanyny saklanýanyny unutma beripdir. Näme boljagyny ýöňünden bilýän adam ýokdur. Abbasxan ortada duran sanakdan bir guur ýeri galyp, agzyna lakluk atdy. Derrew şäheriniň çykaryp birini eýledi. Soň ol iki elinem ýumrugyny düýüp ýollaşan tarapy ötdi. Ýoldaşy onuň sag eline kakdy. Şäheriniň çepelden çykdy. Ol ikinji göçer etmeli boldy. Abbasxan keserip ýatanyň bolsa, göçeri başlaryny küçdüğünü vermeýärdi. Emma hiç zat aýtmagy haky bolmady. Täsgeýe ýardam berip bilmehedi, gowuşdyň gülen iki ödem küçt matatyny. Güççüler iki piýada bilen bir pili matadan düşürdiler. Şondan soň olar atşamdanlar. Abbasxan ýöne turmagy içi gyzyp, gowuşdan onumy soraşdyrýardy. Gowuşdy ähli berilýän soraglary oýlanmadan ýaly jogap gaýtarýardy. Çünki onuň bar ünti küçt matatyny. Matanyň üstüne dogurdan bir ul sewuşy diýärdi. Welir wekiller haýwanlar piýadalara garylmalydy. Ýa-da täsgeýiň her bir jaýdar atan okuy bir benniň ykbalyny söýdýärdi. Onuň watany durunmak umydyny güýçlendirýärdi. Aradan saýşym salym geçen soň küçt matatynyň üstündäki mallar saýpal tapdy. Göz gytagyny küçtden aýyrmana turan gowşut. Täsgeýiň bir piýadatynyň mut giderenligine garamazdan güýjün deň hatap edýärdi. Sebäbi onuň urguhy garşydaşyndan artyk piýadatynyň öňüne kemsiz böwet bolupdy. Onuň mallarynyň ornaşy hem gajarynkydan oňoýly. Garşydaşlaryň ikisiniň hem perdesi ýokdy. Soň şeýle hereketiň ýetata gramy atlaryň üstüne düşýärdi. Täsgeýik her niçik jan etdi. Nämen gowy işledip biljekdigini anamly göz getirip bilmeýärdi. Sebäbi ol ýokda küçsü däldi. Hatta ol alzyramakdan ýaňa sag tarapdaky piliniň urmaly mut piýadasyny görmeýärdi. Ol haýsy malyň duran ýerinden bir gozgosa, ýagyryň agdyny berjek ýaly bolup oturdy. Garşydaşynyň ähli maly özünikinden güýçli bolup görünýärdi. Täsgeýik göçer etdi. Gowuşdy içinden wah diýip ýökündy. Täs ýerdar mut piýadany urman şany gapdaly çekdi. Abbasxanyň ýoldaşy täsgeýik şadan ýerini aýrynmady. Ak pilini piýadatynyň garşyna çykardy. O piýadanyň mut oturanlygyny şondan soň gören täsgeýik öz-özüne käýildi. Ýönüne giýişdi.
Täşgök üçin iň bir aýgytly burdadyň getenini gowuşup gördü. Oň düşük yeri ruh bilen taklanýan aty garşydaşynyň atyny gypyn jetmän urup bilýärdi. Piýada ünsüni bölen Gazar ak pilini aýryp atyny goragyga aldyrdy. Täşgögiň atynyň nirä düşükdigini bilmän oturuşy ýaly, olam pilini aýyrmagy bilen atynyň näwine tele war bolýanyny keniden bir habardy. Eger at bilen atyň urulmalylygyny göräýse, ýeňiş täşgögiň tarapynda boljakdy. Şoň şeýle gowuşdyň içini itdirdi. Allah'ın peygamberleri çağırıp terdarın kalbine atırmağı talep görüň diýip dilege edýärdi. Emma bu mahal Allah'dan hem peygamberlerden hem hiç şir kömek ýokdy. Olaryň bitirjek işi täşgögiň öýünden çözülmeli. Gowuşut atur diýip sırdamak isleýärdi. Onuň maşarmaýardy. Ýene Allah'ın peygamberleri çağırýardy. Şol mahalyň öýünden de atwysmyň asarynyň peygamberlerde bolman, täşgögdülgüni de gowuşut bir kimse akıl ýetirýärdi. Yine yastığı işarın Abbashan, oğlunun çetinine keyecekläp durun atı teredip, gowuşda toğra verdi. Atın neyse yaşınına Turkaman? Gowuşut göz asıp yumas salınıp küştün üntürü verip, öğüd münüp girin atın tarap karadı. Onun göğünde olmasa atı zaansız, yönü doňup durun ýalydy. Toňa baka, ol atın durun ýeren toprak bolman küşt matasyna aýlandy. Atın garşysynda duran täşgögiň ýabysam doňdy da, edil küşt batasynak atlar ýawrylyp göçme garaşdy. Gowuşut ordan atym ýeke diýdi. Berdenim huşuna gelen ýaly täşgögim eşitirinen niyet bilen. Han aga. Häzir biz atymyzy boşadaýsak, siziň atyňyzyň edil bir numaraýar diýdi. Aýlagly gepden manys karan täşgög atyna üns berdi. At garşydaşynyň atyny mudurýardy. Ol begenjinin tasga ýygyrypdy. Gaýgyraydy, gowuşdyň mekirligi duýulary edip pikirini bölmäge darjaşdy. Ellerini okulaşdyrdy, ardyň zyrady. Gizem ýanym orada boýunyň ýüzüni gaşaşdyrdy. Birden ol gapdarly duran erikli tabaga penjany urdy da agyna gowrekden olurdy. Täşgögiň bigen hereketlerini Abbashanyň başga kişi ünden bermedi. Han erigini gyssanmasa da onuň helmen ýok penjuruna haýran bolup ankardy. Şindenem hey küşte kelle zygylan adam eliniň hereketini bilýänem däller diýip oý etdi. Täşgögi ýene bir gedek başdan aýak synady. Şondan soň täşgög bir näme öýüdüni dürzäp göçer etdi. Atyny mutuna alyp ýeňişden eliniň Gazar içini çekip maňrany ýerine ýetirdi. Küçükçü Gazaryň hem oýun guruşunyň ýabgorlygy äşgär boldy. Olal gymyrlamaga dordan ýarayan ýalta adam ýalyp ýatan Abbashan bir gedek ören çakkanyny kule ýerinden turup küşt matasynyň üstüne geldi. Onuň hanasyndan çykaýjak bolan aly gözleri küşt matasynyň üstünde bolup geçen ýagdaý derrew teljerdi. Ol mahallaryň güýjüni sallarlap ýese durundyň. Matanyň bursundan tutdy da ony galyn mahallary birlikde pylyp goýberdi. Abbashanyň gazaply sypatyny synlan täşgög kowdura düşdi. Gowuşutsan han bibennäni uraýmasyn. Baytal taýyn nepmez diýip gowuşut göwüni bir jogap gaýtardy. Murtly Gazar patrap giden mahallar ýygraşdyrdy, günäkär saga ýaly müzderrip olary Abbashan tutdy. Mahallar siltäp alan Abbashan haýbatly sözler bilen öýdüline bir zatlar diýişdirdi. Düşünilmedi. O sözleriň zany yaramly gepdäligini aňmak bolýardy. Täşgög bir ýerde ýygyrjagynam, gaharjagynam bilmän. Bir ýerde de hozam şükür ýaly ýöňünden sıkylmady kanlar bar eken o diýdi. Ýok hem näme? Hemme ýerde de horodyň gaýgyrysy birdir diýip, bu zatlara täşgögiň zany ýak oturmagyny halamady gowuşdy ýatamaýly berdi. Şert ýerine ýetirilmeli. Boşlaşyp ýeriniň galan täşgögiň begenji içine kygmaýardy. Abbashan sawullaşmak üçin ýerine galmady. Ol benniler boşatdyrmak üçin ýollaşyny garawullaryň ýanyna berenden soň atyna tarap ýetip barýan gowuşda gaýgyrdy. Hey Turkaman, atym bir ýaşynda diýdiňmi? Gowuşda ýygyny aňyrly. Ýok hanaga, atym bir ýaşynda däl, 3 ýaşynda. Ýöne boy atyň tohumy ýeke. Ýöňde soňda aýlagly gepden manys garip bilmän galan Abbashan ýene hiç täze düşünmän erkli tabagy ýerine tutdy. Galyk bagyny ýabytynyň boýunyna urap duran täşgög dilmas eşdäýmediň pysyrdy. Eğer işini bitirdin gowuşutsan, eğer işini sen bitirdin serdar, sen gepe düşdün. Gepe düşýän adam hiç ýerde hor bolmaz. Onu çıkmany eğer işini bitirdinmişsin. Eger sen ýaňy atlama saryň aýtmadyk bolsaň men utulýardym ahyryn.
Eyyem atatlanan goşut mekir gözlerini tüyüp yollaşını ikanat etti de eyerin gaşını bitikledi. Dil bilen nökör, bad bilen şeker. Dil bilmez nökör, avrı dökör, bağırını yakar. Tiyasköy aydırı tüyü tapman üyünün ayağını vatanına, üyödünü hem işeklerden has yengilliydi. Şoğun akşamlık arad edilen benliler bilen yolu düşen iki kişi gönü tarağıta etti. Goşut bilen Tiyasköy serdarın Abbas Han'ın üstüne gidip gelenler bäri bir hepde goğrak wagt geçipdi. Ol bugün ir bilen Tiyasköýüň oraguna kömekleşip öz millerine tarap gaýtdy. Ol ýüränen soň derledi. Bolsa da ol ädim hurmatyny goşutmady. Gurakly toprakdan başlaryny çykaryp oturan geçen ýyllaryň galan ýannak somurtoklary onuň hokkotynyň astyna düşüp ogurunýady. Goýurt diýip şeýledi. Tiyadi yannaklaryň türlerine gonup gören tarzı arlar onu yol berýän ýaly bir tarafa uçup gidýärdiler. Töwerek petişdi. Agar howa titreýän tolkuny meňdep lowlap ýanýady. Goşut başyny akşypyrmasyny çykaryp elini aldy. Güni söýledi onuň saçly maňraýyny oýnady. Depetinde peýda bolan der damjalary ýoluny piýatkil tapman ýangyny syrpdy. Goşut ony şypyrmasynyň gataň tüýüle syýrdy. Goşut orak yeriniň alkymyndaky depe çykyp töweregine garady da uludan dem aldy. Gün matarda hatary sarat haýgyrlayan owara görünýär. Beslikde eýle-beýle ýüredim töweregi meýdan tutup ýatan buğdaýlykda onuň nazary geldi. Buğdaýçylygyň orta urpinäki diňjaga sypalan hegel saýlanýardy. Şo diňden ýeňtesi kelhan kepelen paý bolup, bälki gograk bölegi Goşut bilen hozaglyňkydy. Goşutyň hozaglynyň başga erkek dogany ýokdy. Düdük atly aýarlygyny bardy. Düdük atly aýarlygyny boldy. Bir ýem durmuşa çykyp gitdi. Düdük eneden doganyny ters topdy. Şoň şüýüň soňy düdük bolsun diýen maksat bilen düdük diýip at takypdylar. Goşut berintlikden düşdi. Iki tane borjak şagatynyň baş satylyp, satma edilen haýwanyň ýanyna bardy. Eline bakanyp Oyun yatan ýarlyp görünýän desleri gözaýlady. Garçuk takkany sypap, dodogun tamsanlyrdy da kürege bardy. Birden ol borjak şagatyndan atylgy matara elini ýetirdi. Bir owurt suw içip geçerdi. Ata ýagynyň tedine goşut gözüne gün öýleden mazal agan eken. Ol tertegini daýanyp eginiň üstsaşyry ýeň täsir etdi. 3 tane atly buğdaýçylygyň içini kedip günne gorlugyna tarap haýdap barýady. Ortadaky gıýratlaryň öňüne kete basylan gıýdyň kelteden gara taşlary atyň garnynyň aşagyny hallanatýady. Goşut aljalamady. Ol 3 kişiniň öýe obasyndan kimdir biriniň gıýdyny alyp gaçyp barýanyny şo wagda düşündi. Ol oýlanmaga da portot tapman, aňlaryny eline alyp söwüm galdy. Onuň bolşundan ýöňok turulyp ortadaky gıýratlaryň üstüne towsor diýen maany çykarmak boljakdy. Emma tersine bolup çykdy. Ol atlylara tarap däl, gapdylaky belentli gylgady. Tiz mahallan belentliň deperine peýda bolan goşut aňlaryny sagat ola bulaýlap kedine bap berdi. Ay nepes molla şepinden. Ulhan aga, gara tüpeň oklap sagyndan çyk. Tapar pelwan, öňüni kes. Ay gıýdyrlan gitdi, owurlar diýir tutun. Owadan çykanlary ýary gara görmedik 3 kişi goşutyň denderesini eşitip ýürekleri ýarly boldy. Aldyramakdan ýaňa olar atyň zylygyny hanjak öwürýändirini bilmediler. Öýlerini ýitirip kimiň nereden gıýgyrýanyny aňşyrmadylar. Ortadaky gıýratly şo bagda gıýdy ýere taşlady. Olar zylawy ileri öwürdiler. Göz açyp ýymas salamyň içinde de sırkynlygy siňip gözüni itdiler. Goşut olaryň kimdigini aňşyryp bilmedi. Aňlaryny birine ısırıp taşlaryny gıýdy tarapy ılgady. Goşa taşyny iki ýanyna ýaýyp sypal bagyrtlap ýatan karkarady. Goşut onuň iki elinden tutup ýüzüni ýokary galdyrdy. Howsala düşen gıýyd ýözünden giden eken. Goşut şypyrmasy bilen onuň ýüzüni ýelpedi. Gıýyd ýözüne geldi. Gözüni salajaşdy. Goşuty tanap onuň gözlerini ýaşatdy. Dili tutulun ýaly esli salym dymp ýatanyň dillerini. Goşut aga, hilmediňiz. Huw ýokmudy? Ýüregim ýanlyla. Algap bilen goşut haýwanyň mutalany getirdi. Gıýyd bir kowur suw şenlerinden bulaşan taşlaryny tertipleşdirip dik oturdy. Töweregine garanjaklady. Birden bol korkullap ağlamaga başlady. Goşut aga, indi men näderin diýip suwluk torbany ýerine tutup oturan goşuda gözlerini aýlanyp gıýdyň, demine ýetişmedi. Ýyly çykarlygym bolmady. Indi men näderin goşut aga?
Gowşut karkaranyň ýüzüne de garamady. Onun gabaklarının aşağı inme bilen tukatlarının göreşleri karkarada däldi. Elindäki mytaranyň burşundan damyan damzydy. Aýylyna togulanyp ýere gaçýan damzylar suw däldi, karkaranyň göz ýaşy bolup göründi. Ol agyr pikirli gümra bolup barmaklary birden mytarany ýere gaçyrdy. Gowştuň nazaryny dikip oturan topragy ýalyna göz ýaşy garp boldy. Gowştuň ank bolup oturanyny görün karkara aglamasyny goýdy. Gowşdagy suwmy döküldi. Bigedek Gowşut agyr ukudan aşyryn ýaly geňin aýtyskyny. He? Suw döküldi diýsen. Ol mytaranyň burşuna şeperini getirdi. Deleli ýok keýgin. Dökülen suw bolsun. Suw dökülse toprak içer. Şondan soň ara ýene bir terlem damaşlyk düşdi. Karkara ýene köýüne toragyny aýtyrdy. Gowşdagy "Tiz bir aýdym. Indi men näme ýüzüme ýyla çykarkamy?" Gowşudyň nazary garmyllap barýanyň garazy tomyza dikildi. Ol hiç tapda oýlanmaýan adam ýaly bolup jogap gaýtardy. "Ýyly sen. Keýgim ýylymyzyň ýagdaýyna senkden gowy." Jogaby derek karkaranyň horkuldy eşdildi. Gowşut karkarany ýygyna terkäp gowa baranna. Dyrdy uran vurup ýören aýallar ellerini agyldaryna getirip bilmän. Ellerini agyldaryna getirip haýran galyp durdular. Karkara olaryň ýüzüne garap bilmän öýe girdi. Kese biçirlenden soň ýeni öýlüne dargamalyk aýallarym oň ýygynyň öýe girdiler. Maňlaryň diýerini sıyryp, garyň gamşyna arkasyny ýapylan Gowşut bir wada ýa sultanyň gelip durana maňmady. Dürli oý pikirden soň agras ýüzüni galdyran Gowşutyň tezi ýaly çykdy. "Näme beýlip durdyň? Abet wagt gyýda keselli berseň bolmadymy?" YouTube Mirasym kanaly. "Ya sultan, karkara tarap ılganmadyna, Gowşutyň nazary şetköýe tarap dikildi. Bu ýerden ilki biline ýaşy 70'e terrorun hortak garraýal peýda boldy. Onuň ýüzünden guloklary keýerip duran dorak göründi. At ören ýoş bolar şemeli. Ol garraýalyň ýerinden ýoş şöýrep gelýärdi. Atyň üstünde de 7-8 ýaşly oglan oturýardy. Gowşutda gelýänler tanamadylar. Olaryň näme maksat bilen ýönelenlerini saklap biler ýalym däldi. Atyň döşündäki ýalpylap duran göwsbende gymmat baha erişmeligi gözüň düşündiň, bulary geday gelip ýören adam diýemsak eder ýaly. Egerde toýa sadaka aýdyp ýörenlerine de Kelhan bilen Hojagulynyň öýüniň üstünden geçip gaýtmadylar. Olaryň beýdip gelişleri, onda da göni Gowşutlary gelişleri bir syryň bardygyny aňdyrýardy. Gowşut ýa sultana tarap gözüň gaýtgyny aýlady. "Geliniň öňünden çyk." Ödem durun ýerine salam berdi. "Gelin garry." Gowşutyň salamyny alyp ýa sultanyla görüşdi. "Şu gapy ýa Durdyhanyň gapysy bolmalymy?" Hawa jogabyny eşden badyna da garry söýde başlady. "Onu sen hanım," o Gowşut tarap barmagyny sömürtdi. "Ýa Durdyň ogly bolmalymy?" "Hawa garry men ýa Durdyhanyň ogly, adyma da Gowşut diýerler." "Adyňa Gowşut diýilýänini bilýän, özüňi henüz görmedigim bolsam bilýän. Adynyň magtyň aşyk bolsun, görjüň eşitçegiň ýagşy bolsun." "Size kim diýerler garry?" "Maňa oglum Şirin Jemaleje diýerler." "Bolsaňyzam tanamajak bolýan." Orahyekke gelni Nuru sogydy. Oturumyz ýok gorgondan. Aksakalymyz agyr halda ýatyr, ol şuata saňa bagyş edýär. Garry ata tarap seretdi de ýudundy. Bir wada sözüm aýdyp bilmedi. Bokurdygy doldy. Gowşut oňa tarap bir kädim ýöredi. "Garry, men hoja galagy däl. Biri şurdy kat düşenok, onuň bir näme özüni dürtän Garry Gowşutyň sözüne böldi. "Dur bala, men saňa aýtmalydym aýdaýyn. Aksakalymyz garaşyp ýatyr. Gideli. Ölmäke saňa aýtjak zady we şonu eşit. Razy bolmasaň at ogluny şokdan ýeberäý. At adam ýalydyr. Bäri otursaňam ýykmanjy geltir. Indi bolsa me balam,
Erişmän ýeliň al. Eýem attan tyryp düşen oglanjyk erişmäniň uzuny gowşa tarapy ötdi. Emma gowşudyň ýeli ýöz guşagyna aýrylmady. Ol bu gymmat baýatyň ýöne ýeri peşkeşip berilmejekdigini düşünýärdi. Sebäbini bilmedi. Her näse sak etse de bilip bilmeýärdi. O dostlaryň içinde bir garrada Allah urdan gelýmek aňsat derdi. Meniň tep müňgün nikmaýynyň pikir bilen gowşut erişmäýärni ýetirdi. Garry, sen nan suýup oturjakmy ýa aktaga ýanyşjakmy? Men balam duýly geçip oturmaýyn. Ýöne ölmän kem gelmek nesip etdi, duýduňyz dadyp gideýin. Ya sultan öýe girdi. Düýüň saça galyp çykdy. Garry saça galyp iki düýünjük nanadan soň aşağı oturdy. Ol ısgynty ýengegini kümşülledip agdyna saranja nanyny bokurdogyny geçirgense ýetdi salym geçdi. Ol töwür galdyrmadyny da ýerinden turdy. Balam senem biri bilen git. Aksakal garaşyp ýatanlar diýip garry gowşuda öýlendi. Gowşut kän oýlanmady. Ýataga tarap aty ýerip gitdi. Daňaly duran eşegi boşadyp aty onuň ýerine baglady. Eşegiň boýundaky ary ýükden tutup onu garryň ýanyna getirdi. Mün garry. Garry sandrady. Wah, men meni bilmen dünýäm. Gowşut garryny edil kuş götüren ýaladip gaňgaň üstüne atardy. Me goşagym it. Oglanjyk eşegiydi urady. Gowşut öz uruna ýetledi. Bine ahwalat boldy. Hani barıp durguldy. Ya sultan hupurguldy. Erne eýgilik boluversin. Gowşudyň garazy eşegi Gorgor robotunyň ýokary çetinäki öýüň gapysyna bar taklandy. Öýdün orta ýaşan, gamşýal ýynşe köýtülüs adam çykyp, gowşudy salamlaşdy. Garryny eşekden düşüren soň mehmany öýüň ýerine götüretdi. Gowşut eňsini aldyryp içeri gadammasandan şep tuğurlu töwürüni ýorgun baryny üşürüp oturan adamyň biz ahanyň adabyndan diýini uranyny bildi. Hassanyň öz wagtyna ýören dayanykly adam urunyny aňdyrýardy. Atan bolup ýatan ýaşulynyň bir mahallary gylyç tigirip, galkan ton gollary häzir gymyllamagy yaramayardy. Göleşden soň ýögüji üstüne goýup, olawdan bu oba azar görmän getirýän howut ýaly boyun häzir iňçelmekden ýa-da takkarlyň gaýry ýükü ýok ýalyp görünýän kellänim saga toğra aýlamak nejaltydy. Gowşudyň salamyna berilen jogap doğrudan eşdildi. Gowşut ojuň maşyna baryp näme etjegini bilmeýän ýaly ýaýdan turdy. Gözü mukassanyň çepeliniň barmaklary oňa ol öýme gelýän manyny aşarat etdi. Gowşut aslan edil alkyna geçip oturdy. Ýene agam. Edil alyny geçip oturdum. Niçip bir näme berwak ýaňmy? Ýüzüniň nury gaçan. Doduklar gaňty maňlaýy uly tagmaly hassasiyetini çıkarmadı. Hatta gözüne basmadı. Ol kän mahal geçen soň ýöňkü kaddyny ýütkütmän adazy geplep başlady. Sen ýazyrdy hanyň oglumy? Hawagam şo bolmaly. Sen meni tanaýan nersin? Tana bilmedim agam. Tanamasaň men sen ağaň bolmaly. Gowşut gaýranyň aldy. Ol doğun garnaşlaryňam, hatda bir mahallar ahallyn göçülip gaýdylanyna galan ýerin salanlarynyam baryny ýeken tanaýardy. Ol gel sarag sevtinde ýaşaýan agatynyň bardygyny şu mahala seni bilmeýişine geň aldy. Birdenem ýürümiňe aýdylýan datlar bolsa gerek diýip oý etdi de. Hassa gojanyň göwüni nikmadlyň aladan etdi. Ne wagt ne adamany bollagam. Inni bir saklarda doğun garnaşam ýat bolup barýar. Wah, ne adamany boldy diýsene. Ýaşul söýdüniň soňuny süýükdirdi de uludan demeldi. Men seni inhim 35 ýyl mundan ýöň gördüm. Sen o mahallar 7-8 ýaşly oglanjykdyň. Megerem moğolludan sapyp alýadyň. Şu mahallar men ýazyrda ölsüň ýylyň gitmez diýe diýýärdim. Sen ataňa gaty meňdeşdiň. Enni men sen sypatyňy aýdaýyn. Ýalňyş şonu ýerim boldy, däli oglum. Boyun orta boy. Her evininde adam oturup vermeli. Uylukluň toklu ýaly,
Enne berneme çekkeňim şalar ulan bolsa gerek. Gözüň torgoý göz diýilýänler, käfe ýallaýarlar. Ýüzüň tegelek, maňlaýyň giňdir. Ýalňyşan ýerim bolsa aýt köşek. Goza ýalňyş mandy. Onuň aýdanlarynyň hemmeti aýda şeýle gabat gelip durdy. Oň şeýlem gowşut gozanyň göwüni götürmek üçin näle synyla haýran galdy. Ağam, welimidim? Hasta gözünü açtı. Yok, men weli däl. Men sen atan sıpatyny okudum. Ol gowşu tarap ýerine tutsak boldy. Hani görüşelinim. 35 ýyldan soň görüşeli. 35 ýylmyň odal sen her gedek baramda ikeliňem udadyp görüşerdiň. Gowşut bir gedegem ikelini tutdy. Inni guloksal. Gowşudyň tüýrek goşaryndan eline aýran gozy ýuwdunny. Inni guloksal. Men gatsynym bile guloksal ýanagam. Näme gepiň bolsa aýdyber. Men ayetde ýeke. Menne ne oğul var, ne kıyız, ne de ağa ini. Yadyňa düşýän bolsa, ýazyrdygynyň sag goşaryna men maňlaýymdaky ýaly tagymy bolmaly. Şu tagymy meni ajallyň guturun tagmadyr. 40 ýylmyň odurly. Men şonu ölmelidim, odaly Hudaý galynam ýazyrdy. Şonu men oňa sen atadan ýeke, menim sen ýaly dogun bolýardym. Ýagaýdan soň damak gelip molla çağırdyk. Şeýdip ýazyrdy öyle dogun boldum. Şeýdip dogun bolup ýaşadyk. Soňa mükemmel bir-birege iň ganym düşman bolduk. Olam goja adamdy, ýuwdunny. Bir näme güýç toplady. Aýdy ber agam. Ýok, aýdyp bilmen. Men o syry özüm bile gabrek etmeli bolýan. O syry ýazyrdydan başga bir taňry bilýändir. Saňa da aýdyp bilmen. Şonu ýazyrdy. Doguna tegi çekýän uraz idi. Ýöne, men seni öldürmäýin idi. Eger ki maňa öň ölmek meýser bolsa, sen men patamy gelseň, ahiriyama diň hiç men gabrymda dik oturmaly bolaryn. Dogunny katyrasyna şunu bellediydi. Sen onuň oň pendin tutduňmy? Gyssanma, diýip goza ýerini salajagyny gymylatdy. Men olawydan göçüp gaýtmaly boldum. Özümiň günahkärdigimi bilýärdim. Ýazyrdy öldü. Men oň patasyna baryp bilmedim. Ýöne öň apymda damak gelip oň patasyny aldım. Ýedisi bellinin gecede madarynyň başyna baryp gümüni gözüme sürtüp göz ýaş edip gaýtdym. Hawa inim. Inni men bir ýagty jahanndan rawana bolýam. Gowşut ýöne adam oturmaly üçin ýatan ölmedi, orada ýetin ölür diýdi. Men oňa düşünýän. Ýazyrdy merde adamdy. Men günämi geçer. Ýokman geçer. Bu jahannamyň ýerlerine ýarar ýardym ýok. Bir atymma. Özüm ýaş. Senem ýazyrdyň perdendi. Şu halal mal saňa bagş edýän. Şonu ýeni süýdünnem halal görüp almasaň, men gözüm açyp gitmeli bolarym köşek. Ah gürek kabul etsen gowaly jahanna armanym galy diýmeýin. Külli türkmeniň haly gün-günden agyrlaşýar. Sen ýazyrdy hanyň ogly. Sen ataň nesli bolsaň postun ýapynyp dugurly oturup ölmersiň. Ata çykmaly bolarsyň. Halaýygyň namasyny goramaly bolarsyň. Şibedew gaçmaly purtodyň bir gedek gutarsa, kowmaly purtodyň bir gedek ýetirse, meňem ýazyrda dogany etdim bar. Ýalňy gojaň söýdüni ýykma baram. Asyndy garry söýläp ýadadymy? Ýadyjak zatlaryň baryny diýip gutardyma garadymdy. Onuň söýdüniň gutararyna garaşyp turun ýaly edil şo mahalam ýeň serpildi. İçerik 3 tane adam girdi. Olan 2 de ak sakallydy. Garşuk sakallydy, nepes mollady. Gelenden ýaşuly
salamhelikden soň ketel bende has ýakyn oturdy. Ora nisek bäri bakýanmy? Ýüzüňe töwereme ýagtyl beren ýaly. Hawa bir näme reňkiňe ha gelipsiň diýip beýleki ýaşurym hasta göwnüp geldi. Yatan adam berjek sowabyndan ödüm nägile ýaly dodugyny kemşilletdi. Uludun ýugdunny, nazaryny tüýnüge dikip mawy asmanyny söýleşýän ýaly şekilli göwüne garady. Indi bide sakallar, beher bakmak ýok. Şunu diýdi de hatda, sonra bereni dälle gapdaryna şök düşüp oturan nazar aýlady. Molla, sene milligme. Ýaşyň uzak bolsun. Bizi filan Taňry filasyn. Inne maňa sen sesini eşitmek müýesser bolmady diýen. Goja gözüni yumdy. Nefes molla az kemiler omzady da hastanyň goşaryny tutdy. Oradagy kimin ýoň gitşegi belli däldir. Ente köp gadal diňlersiň. Hani tegrek aýagy üstüne galerse birün babery uşany çykmakçy. Oradagadan jogap bolmady. Asıl gözüne basmady. Nefesiň sözleriniň ýöne bir gowun ötermek üçin aýdylýan sözlerdi, ol kemse düşünýärdi. Esli mahal geçenden ol şahyry molla. Inni ýylgyn diňlesin diýdi. Bizden ötdi. Ýöne men ölmäkem sen sesini ýene bir gelecek eşitip gideýin. Şonu gowunym isleýär. Nefes molla ýeni de men goşaryny tutup durşyna gysgazyk soňra berdi. Haýsyny şonumy? Salamlyk gözüne sen gözü. Şonu diýdi de ýene gözüni yumdy. Dimliňde dinlemäge häzirlenýän ýaly meýmiredi. Şo diýilýän nefes mollanyň bir şögredi. Kädaýym şahyryň töweregine adam baryny ýüşürip kitap okuyan gizlerini. Oradagy meýrekeden ýyda galyp şahyryň ýanyna taklanardy da şo şögrüň okulmagy torardy. Şahyrim gojanyň ýürek teýine mäkem aralaşan goşguýuny kän görmän, kıyın görmän gaýtalardy. Oradagy ölüm ýasygyny ýatyrka iň soňky edegim şo şögry eşitmek istedi. Hiç mahalem gojalaryň göwüni ýykmadyk şahyryň tezi besaýdan ýakymlaýandy. Goja kişem hasratly hem lezzetli purtudy başdan geçirdi. Köňlüm saňa nesihat. Geçseň serwet sergedin. Tany dostu düşmany öýüňe bahabar gelgin. Ganimle garjaşdyň, daýym muşdy pergedgin. Geçseň dünýä ýüzüne dowam täze tergedgin. 40 ýyl maýa gedinsen. Bütün bir ýyl nergedgin. Gün ikinni ýerine baranna. Gelenler hassa ile hoşlaşıp yola düştüler. 2 ýaşly Yekorkowa tarapy urady. Gowşut bilen nepesem gala garşy gaýtdy. Esli ýol geçilýänçe ekin tikin akdy. Ýyl günüň ýagdaýy hakda gurrun boldy. Soň gowşut ýanky ýaşly kim bolmaly diýip şahyra sorag berdi. Elini arkasyna tutup aýagynyň burnuna garap barýan nepes bir durkun ötgötmän ýeňiljek ardynjyrady. Oradagy kitap dinlemek halayan adam. Ol wagtyny edermen adam bolupdyr. Beşatly 10 atly düşmanyň ýerinden nätek ödeme tägdir ekeni. Şeýle dermen bolupdyr. Pirağa halipa etmişlerin her näse ýaşasaňam ahyry ölümde. Ata çykyp kılıç tyryň gerçekliň bolup ýatşyny gördüňmi? Men diýen ýerler ýatyr kum bolup. Halis rafaýdan eken. Gowşut şahyryň aýdan rakda oýlanýan ýaly tezini skyrman ýolunda dowam etdi. Esli ýörelen soň derýanyň kenaryny ýakalap oturan uly oba etdiler. Çetköýüň gapdaryna tamdyrym külüni ýaslanyp ýatan köpek menem bardyryn diýen ýaly gögünli umsyz ýürüp goýberdi. Garyýdyn eli suw kädili gelin çykdy, derýa tarap gaýtdy. Daşrakdan göräýmäge o gelin bederen gurjuga meň diýdi. Boyuny gargylykly, goşary biledikli, ýakasy dagdanyny saçy jowurludy.
Üstesine boyunun has pesligi onu oyuncak ýaly bir görnüşe getirýärdi. Goşut dağı henir göre yetmäke. Gelin kıyadetini tutunda olurdu. Araýşdan çykyp saklandy. Ýolawçylar deňine ýetenine bolsa, eda bile başatyp salam berdi. Goşut agdy ýaşmakly gelin birden gepler berip ötmänni. Emma ol şeýle boldy. Gelin erkek adamlardan uýulýan ýaly ýüzüni bir tarafa tawdy. Şahiraga onun terýedil şagan kýalyny ýadykdy. Bar ýok agdynyň gaşyryny iki södem bolsa, diliniň sardak çalgyrt duşa bady bildirdi. Siz biziň dilegimize gaçan kabul kılýaňyz? Bahar aýdydyňyz, bahar bir ýem ötüp gitdi. Hemme gözelleri şuur aýdýaňyz. Ne bizler kiçkine bolanmaz üçin hasaba olaňyzokmy? Kiçkinelerem Taňrynyň bendesidir ahyryn. Goşut o geliniň owadyň bir bölegi ýarlygyna haýran galdy. Şonuň süýnem henidi üçin aýal maşgylany beýle dikanyna syýnamadygan bolsa, geliniň üst başyna göz gezdirdi. Onun ayağına yükseli beyik gırmızı kuşu vardı. Boynundaki gargılık üç parmak iğnilik dedi. Nefes moğullu sapala vatyanı hengüle yükledi. Gelin, sizin üstlerinizi perza ederdim gölü. 7 yolun üstünde şair gazal ayıp dursa ne hiri orka? Gelin yan verildi elli. Şahanna bolmayan da atgıtmış şair ağa. Hanna şuun şet kovan gelin gıyıdları gavunluktan geliyakalar. Olun 5 tanısını gazarlar atardını basıp götürüp dur. Onu ne mi diyersiniz? Goşutun ýüregi jigläp gitdi. Endi estimahal ber saragy sebitinde olur ýaly bir insaplyk bolmaýardy. Şonuň şeýlem geliniň sözüne anan masry gelen goşut sora berdi. Keýgim, o habary ýöne diýýärdiňmi ýa şeýle ýaman iş dogrudan boldumy? Gelin bir näme gaharlandy. Agam beýle zat aýdyp şaýyrdan gazal dilemen ahyryn. Bir ýylyň geliniň gyýdynyň göterilişini bigenip duramdyk, bolan iş aýtdyk. Nepes molla bir wada şyr hakda pikir unutdy. Ýödünin bolup bileýek wakalaryň içinde duydy. Gelin gyýdary at öňüne kele basıp barýan atdylar, gödüňüne gelip. Naşarlyň ahyny alaty gulagyny ýaňlandy. Birden goşudyň tedeşdirdi. Şahir ağa, geliniň göwünü ýykmasaň bolmadymy? Bire şahir bolan bolsak bireýem gadal gaçyrardyk. Bu iki dizik geliniň gadal goşdurmak üçin şahir 100 tonna kän mahal geçipdi. Şahir o gadaly bir kaýmynyň odal ýazyp, şo bada ýadam beklepdi. Emma o gadaly henir bostan täşden gaýry hiç kim okap bermänni. Edil şu mahram goşudyň sözünden soň ýol üstün bolsa, şo gadal okumak ýüregine dugdy. Şygyryň sözlerini kelletini aýlady da ýylgyrdy. Uýam, ondan şahir ağadan gatyraýmy? Ýylları ha ýup berýän şahir ağa, bilen kiçkine bolanmaz üçin syndirmakçymysyňyz? Ýöňme syndirmy soň bilersiň. Şahir ağa salym pikirlenip Olar tayyar goşgyryň käbir ýerini ýetdi. Meni aşkyna ýakan, gahry ýaman kiçkine, hoş tekellim oýunhy, ol şowglywan kiçkine. Gaşy dowetginesidir, misli keman kiçkine. Diýişidir, lewginesi gün soýdahan kiçkine, elge pus ýakdy meni, onu ursudan kiçkine. Şygyrdyňdan gelin aljaryjak ýar etdi. Şu kädesine şep koltuğundan tagyna geçirdi. O şunu hareket etdi. 3-4 adım ýöregime ayak çekdi. Olaň arsyny bakyp durka sora berdi. Şahir ağa, sizler o gazaly bizlere kağız ýazyp bermermisizmi? Eltijaň ýanyna baraýyn ýazyp goýaryn. Nepet molly gelin ýylary gelin gazalydyňdan soň gahardan öýdüp sak edipdi. Emma gelin Şahir ağa, Allah ýalkasyn diýip koşal bolup öýde ýoluna urady. Onuň ayak basy ýeňildi. Taşyndaky ýalpyllyk çugurlar onuň hereketine goşulyp, ädimni sanaýan ýal taýly gedek çugurdap gitdi. Azap çekip ýadan şygyrynyň, bagyşlanan adamsynyň göwünden turunan epetem, içinden bolsa golmandyrmady. Bolan wakadan soň karkaranyň ýüregi gurtugyna sygmaýardy. Aýallar oňa küýdäniň sowuk suwuna garlan gadan gara içirip uklodun dip çıkıp gittiler. Emma karkara şirinmedip bilmedi. Her duğununa 2 tane ağzı boğduk suol koyulan giyin göy onun gözüne dar göründü. Yüreği hoğlap da sıkmak istedi. Yöne onu da icap etti. İr günü görünmeye utundu. Atıl neden beylak adam oğlunu görünürün diyemsak etmedi. Onun öz yüreğinin görütüllüsem şuun kuvağı şeylerin atayağının güpürdesi yarılıp duyuldu. Ol teyrak karankenin düşmegini hoğludu. Birdenim öz istegine öz karşı olup günün yaşmadığını istedi.
Tebebi gün yaşanmadyna. Jigiti ora adam mallaryny türüp gelmeli. Onuň ýer ýanyndan gurbanam öýe durulmaly. Karkara indi nädip öz howsalarynyň gözüne görünsin. Onuň üçin iň aýylgan iştýinegem gurban bilen ýüzüge durmakdy. Olanyň gurbanyň ýüzüne bakyp biler näme etmedi. Özüni onuň hemişelik aýry düşün hatap etdi. Gurban inni ýygy çykypdyr. Ar näme? Namys näme kimsiz düşünýär. Özüni barp ýatan ýigit saýýar. Karkara gurbanyň özüni syn ýürekden halaýanlygyny anlady. Inneden beýle şu ýagdaýyň üýtgemejekdigini bilip alap bilmedi. Bary bir özüni ýat atyňyna basyryp sürelen, ýerüňini awreden düşün hatap etdi. Şoň üçin gurbanyň ýüregi ýöňkürek bolaýanda karkara inni oňa görünip biljek därli. Ol hyýalyny her hili gabahatçylyga başyryp gördi. Ýyl ýatan soň eşikdäk telerden ýüp geçirägede asylyp ölsem diýip göwüni ýurtdy. Birdenem ol ýer bilen daş çykan goňşy olamlaryň öňünde ağzyndan dilini sallap asylgy duran gyýdyň sudugyny gözüne getirdi de aşaky dolugyny diýişläp başyny ýekady. Ölenden soň ýozak diýiljek görüňleri ýatlady. Dili udyň gyýbat şeýleleriň agyr goşut beýle azap çekip ulan elini alwam galmaly eken. Asyl olar gyýdyň namysyny ilgaryn ulsury näme dersiň? Ýögsem halat edilenden soň beýdip özüni asma zahirinden goşuwşydy gyýdyň gulagyny ýanglandy. Özüni asy öldürmegiň gabahat işdigine karkara şondan soň düşünip galdy. Karkara es doýlarynyň soň ýene bir skalga tapdy. Ol usut gaýdan özüni derýa oklamagyň külküline düşdi. Şeýletse hiç kim onu görjegem däldi, gyýbatyny metjek däldi. Birdenem ol kakam zynnadan çykyp gelýär näder. Ejemem ýok menem. Ejemem ýok menem. Urar näder? Kim onuň halyna ýanar? Ýene men näme diýip işini gepletdi. Şeýle pikirlere gümrah bolup turan karkara gurbanyň öýe girenden duýmady. Gurban salajadan ýadymlap töre geçip karkaranyň edil üstüne abanyp durdy. Ol ýesdime hallap sesini çykarmady. Asyl diýmäge sözüm tapmady. Gepi nämeden başlajagyny bilmedi. Ahram ol kelletini aýlap duran ýüzlerçe sözüni bir sözde beýan etdi. Karkara ikeli bilenim ýüzüni tutup haýgaşan haly suwala gasmany zırady. Ol häzir başarsa suwalaň garnyna böwüp içine girse maksadyny ýetdi hatap etjekdi. Onuň ýüzi gurbany görünmeýärdi. Kelletiniň oňa görünýärine de näçe bilmeýärdi. Şoň üçin ol ýelini ýüzünden aýryp kelletiniň ıstasy aýlap tutdy. Gurban jogap aljak bolup telim gelip karkaranyň adyny aýtylady. Emma karkaradan he bolmady. Ahir onuň ýözi gyýda tezelli bermekçi boldy. Gaýtam gurbanyň sesini eşitdigçe karkaranyň ýürek kowry güýjäp ahiram korkulamaga başlady. Ejide gany madamly bolan ýigrenç, gahar gadap gurbanyň ýaş ýüregine owat goýdy. Ol sanrap taşykdy. Onuň şeýtmegen dogrudy. Tebebi ýüregi bir näme düşüşýänçe gyýdy ýeke goýmaly. Gün örkünü yere verip meydandan mal garalar gelip ulandı. Goşut bilen nepes mollu köýüne Saragat galasynyň deňine etdiler. Şu ýerden iki ýollaşyň aýry ýol aýarlaşmaly. Goşut aşakowa şahiram gaýralyna togulmaly. Emma köýüne galanyň töweregine gatlyar adamlar garaşylmadyk ýerden turan goýuk galmagal ýene olaň ýoluny berkdirdi. Olar gala tarapy guldylar. Galanyň işiginde 40-50 tany atly eşekli adam vardy. Olaryň bimaharçak biri hiç bir sebäpsiz gelmänlikleri aýdyňlatdy. Eşeň gaňgasyna kete oturup, uýun nille gara tüpeň ýöňüne basyp, arryk ýaşuly goltuğundan çykaran togulazyk naskiýatyny agadyna kakdy da gözüni salaja sürüp ýüzüni ýokary tutdy. Ýigitler, kelpek geýip bermegime gaty ýazapdyny. Han gelsin bellisini edin. Ha, şu gara kelläni şumat gelegim bolsa, ýene hüýünden halal orta goýar. Han gelsin nira etmeli masa gidelim. Yüzler salık tukatı adamların ýaşulynyň sözüne köz goşan bolmady. 2-1-3 öz ara hümürde dowam edip, düşünüksiz bir gowurdy töwere gurşabarly. Ot ýanmasa tüste çykmaz mollu diýip, adamlaryň ýanyna gelip berenine gowşut mollu nepede söz gatdy. Ýankyň kiçkine aýdyn zatlar uğruna bar bolsa gerek. Ýigitleň terdi bolup görünýär.
Galanyň işigini ýygnanan ýigitlerin dogurdanam terdi bolupdy. Olaryň hemme ýykyk dergöze tarap garaýadylar. Dergözen kimdir bir ýerden sykmany garaşan ýalydylar. Goşda genin barıp aýak çeken ýeriniň golüne akylar. Mollaga assalamu alaykum diýip gerek geleni salam berdiler. Salam berişine görä bir ýygnanlaryň barysy nepede tanaýan ýalydylar. 20 ýaşlarynyň ýigit meni oturan küle ýawtyndan saratynyp düşdi. Ol ýawtyny öýde uruna goýberdi-de, iki elinem deň tutup ilki nepes molly. Ýerinem goşup bilen gaýym görüşdi. Soňam ýüzüne aşağı salyp, bir ýadym ýyda şekilli de zanyanlyk gülen "Mollaga" diýdi. "Mollaga, siz okumuş adamsyňyz. Kände eşitdiňiz. Kände göründiňiz. Beýle de bir naýyn haplyk bolarmy? Hanaýdyň. Şular atlar ammata sözaklatmy? Siz uly han bolmasaňyzam şu ýere geldiňiz. Hakyky hanymyz göli ikinni bile agşam garasynda aýagy sırtyna gelmeşen ýaly salamada çykanok. Goşut oýgyda togra berdi. Ana ol ilkiden habaryň ber. Nepes mollen tak adamlaryň biri näme sebäbi ýygnanlaryny bilenok. Näme gep bar? Onyan çağda galadan çykan 3-4 sany adama göz düşen merkeniň gowul kifarlady. Şahirin ýanyna gelen ýigidem goşudyň soragyny jogapsy galyryp şu tarapy üntüni berdi. Galadan çykan adamlaryň öňünden ýörep gelýäni Hozam Şükürhany. Aýagyny burun zaýtarlyp duran teletin ýadygy bardy. Ýegnindäki gyzylyntyl dowanyň üstünden bol tikilen düýüň şäkmen ýaskynjak alnypdy. Ýetegi tegelenip duran o şäkmen onuň ury bolmadyk göwrüsine haýbat goşýan ýaly. Uzy garantyl keçekli guşawyny ýaňy dogan aý şekilde ýegir galyş berkitlendi. Han aý berip garaşan adamlaryň öňüne geçip durdy-da. Iki elinem başym marmagyny guşawynyň geçirip hut güýjüne baýrynýan nerýaly awşarly. Gözün tüdip öz boluşdury nazar bilen töweregine garady. Hälin merhana garaşyp gagarny işine tygdyryp bilmän durun ýigitler. Näme üçin bir wada goşamaly boldular. Han gelse plan da diýip işime toguduryn. Şumagal hojama gara beräýse, enesinden dogu eşitmedik sözlerini eşitdiren diýip ýöňündirim. Hojam şükürün haýyrta sapatyny görüp ýüzlerini aşağı salaýdylar. Hiç kimden kesgide çykman soň çağırıp getirilen Hojam Şükürhanyň özü dilýarmaly boldy. Ýere adamlar bina ahwalat adam bolan jogap bolmady. Diňe şeýbiniň awusyny düz gelip bilmän sar tarapa galgaýan at goýruklaryň hereketi göze kaklaşdy. Öň kıspatyny ötmän saga sola bir kädimeden han tesini atylypdy. Men üstüme sapara gelen bolsaňa da anha ýekakkala bolmady habaryňy beriň. Ýa-ni şeý diýip agzyňy ýaşmakly ýadurmaksyňyz? Hozam Şükürüň soň sözleriniň gönümel manisinden başga. Agy ýaşmakly aýal bilen deňelen erkek adamlara gazalat kemsetmeli manisi bardy. Aňruzy hana gep aýdyp biljek adam beýle sözlerden soň agzy mumly ýalyp durmak haksızdy. Atyň üstünde uşak ýaly bolup ýaparlyp oturan. Keberine haýwan kädi goýulan şekilli küýük ýaşuly erin gaşyny ýapyşyp başyny göterdi. Anaga adamlaryň habary bar saňa. Hozam Şükür küýük ýaşuly tarap haýyrsyz nazar bilen garady-da onuň sözüni böldi. Habar bar bolsa şäherd isleýärmi? Aýtda aýtsa kölen habaryňy. Aýsak hanaga diýip hemmeden ýeter gelen küýük hoja ýüregini bire baglady. Enne bir ýelmede ma şeý diýip özümiz sebary da ýogdy. Arnamyz diýip edip gelmeli borsmy ýa-da senden öz ýeriňe önüňe hem aýat bolarmy ka? Näme bolupmy arnamyzyňda? Kimde peleýärmişdiň arnamyzyňda diýip haýbatly sora bilen mereken hussyny basaryny ödüp pikir ýugurdan Hozam Şükürhan gapdaryny durun adamlaryň ýüzüne ýatamadygy bildirip duran gaharly etdi. Küýük ýaşulynyň hemmeden öňürdip serasyna keterlenen bir ýaş ýigit sapatyna gelişmeýän ýogyrynyň dogumly ses bilen "Anaga, at oýundan olma" diýdi. "Ýöýürinde bolýan nady bilýän närsem o?" "Han bolup, ýöý şerinde gopýan wakan bilmeýän bolsaň aýdaýyn." Şükür hocam o ýigide tarap nazaryny dikdi. "Aýt gerçegim, aýt." Şuň öýlen 5 tany gyr ýerlemedi gazarlar atardyny basyp ýakdypdyrlar. Ol diýňe galdy. Gamşylyň töwrüň talgady. Şu adamlar aralmak gitmekçi. Hezin pata almak illik.
Benim namusymyzy gorasyň gelýän bolsa, befata ber. Şundan gidýäsem, Garabaşa garabaş alyp gelýäs. Han guşogynyň elini ayırman, ädynyň burnuny terelip günne ura tarap 5-6 ädim ýetdi de togtady. Onuň baryp duran ýerim gowşut bilen nepes mollaň ýany boldy. Birdenem han kellesini galdyrdy da, "Şeýem berdemediňiz" diýen ýaly, ilki nepes molla. Soňam gowşuda sowuk nazar aýlady. Olaň beren sowa salamyna Hozam şükür salaja başaty jogap gaýtardy. Mereke esle salym damyp durdy. Emma wagtyle Hozam şükürüň agyly gymylamady. Soňam ol içjakka şelberdi. Özüme de bir mahallar bular ýaly işte hanlaşyp ýörmän, edilmeli zadyny edip bererdik. Görmeli zadyň najatyny görüp bererdik. Bütedeşden gowşutdyňe nepes molla eşitjek bolup şyrdy. Bir hut garrasa saçansy bolar. Galtaman garrasa ögünjüň diýenlersin eken o. Merekeniň içinden sartly het çykdy. Eýle boş gep gerekdi alanaga, jogap gerek. Sen bir magal kedeni işleňi edip biljek adam kän muny? Hozam şükür, saýerini guşogyndan boşadyp ýeňegini ýetirdi de, telçeň sakkalynyň uzyny agyna saldy. Ýekde salymdymdy. Birden sakkalyny işlemesini goýup, "Menden maslahat sorasaňyz adamlar" diýip berjek maslahatyny tapmaýan ýaly merekeni ýesli garaşdyran soň üzlem saplam gepläp başlady. Eýran bir uly ýurt, toplu tophanary ýurt, agyr leşkerli ýurt. Eýran ýylýan ýurt gadawyna tutsa küllü türkmeni bala şaga söýlen at toýuna garyp biljek ýurt. Güýçliň gowsunyň ýokdugyny ýödüňiz meniň gowulýaňyz. Gowsy Allah rehimdarlyk bersin diýip dilek edäýin. Allah rehimdarlyk edäýende de gazarlar rehimdarlyk eden okanagy. Hozam şükür geplen adamyň sözüne ünsen bermän dowam etdi. Onsoňam halaýyk 5-6 sany kelgirnak diýip eýran ýaly uly ýurt bilen ýaw bolup bilmez. Bir şemi ýagdaýy bilen ýydygy toğra gediler, uğruňda gediberiň. Nepes molla hem gowşut bilen gol gowşuryp görşen ýigit Hozam şükür hanyň 2 adım gapdaryna durdy. Onuň aňarsynan daňlap gelen bir aýrygans güýç ýürek teýinini akpekere diline getirmäge mejbur etdi. Hanagy gatu maslahatyň bar ekeni diýip o ýigit sanrady. Özüm näme üçindir durun ýerinden bir adım ýöňe düşdi. Şo ýetýärliň işi bilen meňem gelinim gitdi. Özüm bir anna munyň odul gaýdyp gelipdi. Aýrygans bir dadyň diýiljegini Hozam şükürüň ýüregi sazda näme ol haýbatly sora bilen gepläp başlan ýigdiň özüni sözüni berdi. Näme diýjek bolýan gerçek? Atyly nokta açdan gaýtmady. Hozam şükürüň haýbaty ýigdi gorkulmady. Siz ýigdi sora getmeňiz şemin tapyn saňyz ulugylygyňyzy maňa beriň. Dugulum boş dursa gowy derlejek bolýan. Ýatsa tursa aýdyllar öýdüp şak etmeýän sözlerini merekeniň öňünde eşitmeli bolan Hozam şükür gaharyny ýaňa ýarlajak boldy. Bir wada näme diýenden bilmedi. Gapdyna akryň maslahatyna garşýan ýaly gyssanmaçlyk bilen daş töwrüni garanjaklady. Töwrekdenem hiç şerge peşitmän soň birden belinäki ýygy gylyjyny gynyndan şuurdadyp çykardy da ýigdiň üstüne topuldy. Ýanky sözden söz şeýle wakanyň boljagyny aňyp, ýazyr bolup duran gowşut Hozam şükürüň galaşly bolan ýapyşmaga ýetişdi. Han ýerini boşatmaga meýil etdi, emma gowşudyň dayanykly gollary onuň islegini paşdyrmady. Şo mahalam ýerden çykan ýaly bolup bir garra adam peýda boldy. Ol orta boýly suw aksakkaly dowalmyş adamdy. Ýaşuly göni Hozam şükürüň alkymyna gelip durdy da "Galaji berbäri" diýdi. Galas ýaşulyň ýerine geçdi. Ol henidem hanyň goluny tutup duran gowşudy bir tarapa tüýşüren soň Galaji ýerine tutdy. Galaji "Gynna salhan" diýip ol pert gepledi. "Ýylyň ýarasyna duýy sepeleme. Söýlejek sözüň ýerini bilip söýlehan." Hozam şükür sesini çıkarman Galazyny gynna saldy. Mereke ümsümini boldy. "Özüň han bol. Bir de Hozam gara ýaly han gerek däl. Sen gerek. Özüň han bol. De pämide göterilýär özüň han bol. Özü han bol mur ýaşula orad ýagly diýediler. Olum tekelerin ket hudalarynyň biridi. Orad ýaglyny garlyk basmadan soň ýylyň öňüne düşüp bilmeýärdi. Ýöne biriniň kuwatynyň gaşanyny aramazdan geňeşde maslahatda dili bilen köp iş edýärdi. Orad ýagly merekeniň gıýklygyna gulak asyp ýüzüne aşağı saldy.
Bir tarapdan ýakiden bişärlerin agyr hal urun bagyryn dilse, ikinji tarapdan ýöňe düşüp, ýyle han bolmaga inni özüniň nejalynyň ýokdugyny, halky ketkudaly gider ýaly agyrly başly han tapylmaýanyny gyldy. Mereke bolsa, ora diýagynyň jogabyny garaşýardy. Eýem ýöňüni ýüzüni ölçän parasatly goza bolsa, ýylaty jogap berip bilmeýän üçin ýüzüni galdyrmaýardy. Gahar gadabyny içine hygyryp bilmedi kozam şukur, dogdurlady, bir tarapy ýüredi. Yana ýerine gaýtdy. Soňam Aliýanyň gaharyny Ahmetden skara diýenlerini etdi. Ol goşduň ýüzüni dikanlap garady. Şu bola goýluklyň göneldi sensiň. Ýazyrdy hanyň ogly diýdi. Ony men bilýän. Ýöne senen bilip goýgun. Sen tetelli adam handa bilen bir ýollarym ýörep bilmez. Ýediýän bir imamly işleňe soň ökünmeli bolsun. Goşut Ozum şükür hanyň sözlerine ün vermeýän ýaly ýasama ýylgyrdy. Hanaga ata-babalarymyzdan heň ýaly hanlar bilen bir ýolun ýörenler. Saragtyň meýdany giň, şar tarapyň şa ýol. Onuň bir atlaryň gönüllügi bar. Bir men bolsam, şäher öwresiň görün gönüllügi halkda da. Oň şenem arryň gyna hanaga. Aýak ýoluny gitmäge rawatyň bolmasa, azyra giýmeli. Karkara bilen Gurbanyň bir gapydan girip çykýanlyklarynyň hem oňa kim erbet netijesi bardy. Oňatlyk her hal olar günne birek ýüzüni görüp durýardy. Erbetlik bolsa olar ýüdekäler ýüreklerini besläp ýörün arzulary bardy. Tüýasmakdan mahrumdylar. Deýäp karkaranyň kakasynyň diýri çykan, ejetiniň jerediniň çykan öýünni aşyk magşukluk hakda görüň etmek, ýa-da göz bilen gepleşmek aýypdy, günädi. Iki juwanyň ikisi şünem öýden diýeri hem ölü çykanlar tärim gaňyrtyndan durup aýryljak pişirdiğinden näjek ýardylar. Şonuň şünem olaryň ýagdaýy aýry-aýry ýerde ýaşap, tetany tegany pynhan ýerde tataşan aşyklaryň ýagdaýyndan köp derejede pessi. Bolun bir tuatlykdan soň karkaranyň şak edişine göre, gelecekde de bolup bilmejek şol gejeralyktdan soň Gurban bir näme soğuşun ýaldy. Ol saklamany hem ýaşky, öz şeýhatlandyrýardy. Ýetatym düşünüklüdi. Emma onuň tersine şu wakadan soň karkaranyň Gurbany bolan söýgüsi kelimesi güýjäpdi. Gyýyl onuň öz şeýhatlandyrýardy. Çünki beýle biýawreçlik ataşan gyýdan her bir ýigit daşlaşmagyň külkülüne bolmaly. Gurbanyň daşlaşmak ýolyna düşmegi gyýyl üçin onuň geregini hasam artdyrýardy. Hakykatda bolsa, karkaranyň beýle saklamalary ýetatsyzdy. Sobiet tuatlykdan soň Gurban özüni karkara hasam goly taýdy. Oňa nebi tagardy. O sar çykmaň aladasyna gezdi. Ol karkara gözde şön mahalyna geçen gün hakda ýatlama diňe geljek bardy arzu etdi. Geçen wakanyň arzu bolman, geljekiniň arzu bolýanlygym onuň ýüregini joşdurýardy. Emma şol joşgyny gören ol diline getirip bilmeýärdi. Karkara Gurbanyň ýonkardygyna indi bir näme mümkin bolýanyny sebäpli onu barlap görmek isleýärdi. Ýöne bir tarapdan gyýyzyk şekinjeňlik onu saklasa, ikinciden öýde o bardy dil ýarmak mümkinçiliginiň ýokdugy közeýärdi. Orok diýetmek bahanasy bilen dükanyň ýeşigine gelen karkara içerden çekiş tel çykmany üçin beýinzirip boldy. Ýöne birden Gurbanyň "Bäy, mekri hele ýeken o" diýen tede gurugyny ilip ýynzarly. Ol diýinzalýanka geňen aý wakara gurrun girme halayan honnaly sanyň ýene bir tymsal aýdýanyny çyklady. Honnalaga farak etraplaryna ady belli demesi ustadygyndan bolsa bolar. Bir näme ýugunjyňrakdy. Ol ýugunjyňlygym onu gitdigiçe köp gepleýän adam öwrüpdi. Ol bir aýdan dady diňleýisiniň göwünden turdy. Bahana tapylsa ýoň kaýdanny odol kuzundan ogudundan gaýtalamak ýaltanmazdy. Gaýtam şu ädähedinden aýratyn diýdi talýan ýaly bolýardy. Bu ýerdegem şeýle boldy. Gurbany gurrun beren hikayatyny göze görünen gyýdyň ýanyna aýtmak ýerdekse bolsa, karkara gapydan girinmady ussy. Gel gyýdym. Ýanky gurrun saňa deşdirin diýip karkara tarap elini talgady. O gepiň saňa nepi diýmegem ýakdymal. Dulaýal iki saňa gyýdynyň ýeride arkasyny ýapmaly bolupdyr. Mekir aýal ekeni. İki gyýdyny da sapa öwredipdir. Onlar usta karkaranyň bosogoda duranyna üns berip oňa içeri girmegi mürähet etdi. Emma näme üçin karkara durun ýerini üýtgemezdi, ýaşulyň gurruny diňledi. Ol aýal gyýylaryň ikisine de ýer tiri ýerden hem rafiýanyň turup gidenine syýynyň şekip galmagy tapşyrypdyr. Gaýdyp gelenden ulugy turup gidenine syýynyň şekdim göli, üýüne garap ýylgyrdy, täwetdi diýipdir göli. Ýene soňa bir oýuntu ata taşypsyň.
Urzak gelip oyunu da yor deyip öğüt veripdir. Körpe uydu bolsa. Yani yollaşma sıyırını çektim gölü. Men röğütmen biline akkılıcını kıyından çıkardı da kaptarlı oturun pişik iki öllü tağıttı deyip karışmadı kuakatına edipdir. Yine sonra bir gedeme duşupsun. Häzir bolup uğruna kovaymasan Galas innekelek sen iki öler deyip netigat veripdir. Usta hikayetin soňdan soň karkaran günü seyretti. Keýgim, nesibetse ýerde senem bir ýat oba düşersiň böli, ýaňsy gyrryň ýatlygyny nepe degse de deger. Karkara honnaly ustanyň hikayetin ýuwus we dinlese de soňky ýöne degişler görün halamady. Usta men ýat oba düşüm ne bilýek diýip ýöne sonra berdi. Ýady dogurdanam. Men başga oba düşekmikem. Dükana yeri urokly adam gelse, onun gümüşünün nämeden ibaratdygy düşünipdi. Şoň şerem honnaly usta karkaranyň urugyny ýerlerden beýit tolgunyp başlady. Ýangry ustanyň urugyň diýişini barlap karkaranyň urugy ýöne bahane edip gelenleriň üstüne saýmagy gat ehtimally. Emma ýaşly usta urugyň diýişini görmäke, açyk kapydan daşaryk seretdi de ýene özüne uýanýaly. Şagirt, bäri gelip Gurban şagirdi. Alipadan ähli zady öwrenmelidir. Har gelýän atlyň hyýyny. Şol atyň toýuna ötüp durawly. Döwrün ulaýma ähtimallar ýödem men ýanyma gelýänler. Gurban Halipasynyň ýagdaýyna belet turun sebäpli, oň göwünden turmak istedi. Ony sen näde bilýän Halipa? Atyň büdüreşinden aňýanyp usta murtun sypady. Anha o bedew ömür büdüremedi ýaly däýers. Toýnak alynýan gurallaryna ýapyşan onnaly so ýeňillik bir daş çykdy. Dükanyny kişak galynda da Gurbana bir söz diýmäge öýdüne wada berip aýdynam boldy. Karkara gepini tapyp bilmedi. Birinciden, onuň diline Gurbana aýdyr ýaly söz gelmese, ikinciden ene dükana gelen soň beýle hereketi utançla aplady. Gurbanyň ýüregindäki ýüzläp sözüň ýekejat aýdylmady. Ol ýöne dymyp durmaly üçin elindäki orakmy diýdi. Diýse de berin sonra onuň ýerliksizligine düşündi. Düşünse de şu mahal ol orakdan beýleki, ýetasy zady degişlik hiç şerhi aýdyp bilmejekdigini akal ýetirdi. Karkaranyň jogabym sonra öwre orakly meseleden daşlaşmady. Edil ýeriň bilen orýan ýaly ýülmek bolup gidipdir. Ýülmenen bolsa ony diýişemeli bol. Gurban karkaranyň ýerine orak almak üçin oňa tarap ýöneldi. Bar ýok 3-4 ädim ýol geçýänse gelin portotdan peýdalanmaň pikirneden ýaşygyt oragyň sapyny derek orak ýetiniň goşaryny tutma ýüründüdi. Onuň ýeli gyýyň goşaryny tarap buladı. Emma haýdyr bir garaşylmadyk güýç Gurbanyň ýeliniň hereketini ütütdi. Onuň barmaklary ýumşak ak goşary derek oragyň gaty sapyny dälle demir tarapyna zymlady. Şu mahalam Gurban karkaranyň diňe orak diýişetmek üçin gelmeýändigini aňyp ak goşardan tutmanyny ökündy. Ebabi ýülmek goly diýilen oragyň diýişleri Gurbanyň barmaklaryna azaly ýygy goýdy. Ýöne şu zada karkaranyň oňa manihy göz bilen garamaýandygyny tasdik etdi. Tolgunýan ýaşyt burdotdan peýdalanmagy derek bu oragyňa diýişi törüpi ýaly diýip gaýtam gyýy sonurdy. Emma karkara da ýagdaýdan çykylga tapdy. "Huy, men köýüň oraga derek muny alyp gaýdaýyp modern" diýip ol oraga ýygyny aljak bolanyny bu gedek Gurban portody ýerlerine gidermedi. Ol oraga ýygydan kişi bolup karkaranyň goşaryny şappa tutdy. Diýişilmeli orak köýrüň gapdyryna ýatan köýüne gylyjyň üstüne düşüp seretdi. Şo dedem Gurbany özüne getirdi. Uzypsyz halymda bolup geçen o waka goşardan tutanydy, goşardan tutdurunydy. Ömür boyu dowam eden ýarlyp duýuldy. Aljaran karkara elini çekşegen bolmady. Emma ak goşara barmaklar degenne ýigidiň özi tutuş göwresi bilen tanrap elini aýyrdy. Bolsa da o näme üçin aýdanyny düşünmegdi. "Näme elin çekdiň?" diýdi. "Elin çekmänmi? Gaýtam Gurbanyň özüniň elini aýryna karkara şondan soň akal ýetirdi. Bolsa da indi men elim saňa münasip däldi. Meni ýem elinden tutulun. Saňa arasyl gerek Gurban. Maňa sen gidin arasyl gerek däl karkara." Gurban şondan ziýat sözüm diýip bilmedi. Hereket edip bilmedi. Karkara üçin bolsa şondan artyk sözüm gerek däl hereketem. Birden Gurban köýrüň aňyryna duglanydy. Köýün eskiä dolanyny bir zat alyp berdi. Menden saňa ýaty ýerlik. Öýden başga ýerde goşurjak gol saklap ýördim.
Karkara, köyünün matanın içinde akıladın nemediğini bilmeyedi. O barada asıl sorabam durmadı. Sebebi, dine köyünü sıvılayında da gurvarın birin soğudu, altındanım gammat bahal olmalı. Köyünün matanın içinde akı oldu. Penini bayın toyununu, tüyünü toğuturup alınan yağırıktı. Bugün Qoğuşdun oğusunun mehellesi köptü. Kelhan kepele ezetinin gelini veriyedi. Den duşları gelini suyun karkararınım yüle berneme yağıtılıptı. Şu gün senin kellesinden çıkmayan sol ayırgan su akanım salımlık unutuptu. Qaytarma zorladı ki su düşmeye giderlik pişirdadı. Karkarara elip veripti. İki zorada sıkıp gelmek bahanatı bilen beylip kıydara serpildimen turdu da daşarda öyün gamsana söyül udurun iki tane su kıyadine alıp deriye tarap gitti. Hem adam aladalar bunun tebepli oları suğa gitmeyen diyenim asla üntüveren tapılmadı. Olar deriyanın yayvan güdürüne yetip bariya kadar bir neye tanış adam atını davradıp gayrılını geçip gitti. Keyik köyünün bağcığını çörüp yakasını açtı. Gaytarımı bilen gayr hiliydi seninle su garasını görmüdük yali esna salım deriya teredip durdular. Kenar para attı. Dine ileri kenardaki usut kayanın orta urpinine konkorp görünen kökten peyda olun gök karlak götürdüp kaldı da bakır etti. O yine şok girip gölden itti. Kenarda oturan gurbağa kuşun sesinden huvatırlarını yali yöden soğukladı. Başka bir gurbağa bolsa suğun güyünden ta aydırılıp göğüren kevek yali her bir yere böküp gamışlık vurup bitti. Keksen. Ol, yılgın yürümü varılıyıp töğrüğüne karanacaklan karkara zorat nöylönünü. Oğlunlarım heyalişini şu güzere gele yeler. Keyik zorat hülün radilaştı. Olar su kıyadilerini koltuklayıp giyin güdürdün daştaştılar. Yılgınını aylo gavşal yer dedi. Onun bir tarafı usutkayı, beylek tarafım o kurdan geçmeyecek, gıyşarsıp yatan yılgınlıktı, turan oluktu. Bire var, deyip yılgınlığı getiren ton, şöyle karkara keyik ısırmızırdı. Doğuduram cengellikte bir şığırdı peyda oldu. O şığırdı gittiyse golülap, yakınnak söp saralından uğuzu kıymırlap başladı. İki zoru bir daha da karışıyan yali, göllerin tegilat donup bağlı. Keyik karkaranın idinin zoklap durdu. Hoğuplu şığırdı uzak karıştırmadı. Yılgınlığın içinden söp salamı kıymırladıp geliyen dat, tez gök serdarın ağlı köpeği olup çıktı. Tez göklüğün itile deyip köpeği gözü düşen karkara inceldi. İt cengellikten çıkan madına. Duranları görüp ayak çekti. Onun yuka dili ıssırın derdinden telim etse ularıp yere yetecek olup durdu. Vakpa hayırın dili yere yetti deyip keyik karkaranın zoğununu tıptırdı. Kurbanı oğlum yanırıp bar yada deyim. Günün kızdırışını gözü ülün görecek gülyan yali asmana sarap karadı. Teyas kök serdarın köpeği udok eğilinmedi de emay bilin deriya girdi. Ol dine kellesini görkölüp yürüp gidişine deriyanın ortasına vardı da anartına geçmeye korkyan yali ıydın aylandı. Edil suğu giren yerinden daş çıktı. İt suğdan çıkan yerine taklanıp sizem girin suğ salkın diyen yali keyik güle karkaran yüzüne karadı. Olanın dilini sallap, kassıllap demem almayadı. Odalku solok tüyünün renk yütüyen yali. Ol durun yerinden göğretüyle tilkinni. Sondan son bolsa zahını bir neme ağrım tapan köpek gelin yeri bile ıydına gitti. Saçlarını başa oran iki zoru, suğu girin son odağı gitmeyen saklandı. Vay karkarazan, usma hadir yan sinnekeni deyip, talkın suğdan zahını sıpa tapan keyik göllerini süzdü. Karkara bir zat diyecek kollu. Emma toronguyunun içinde dören teyada bir sığırdı, olan ikidinem kenara taraf ankarttı. Bu gelek dören sığırdı, teyas gök serdarın köpeğinin sığırdasından hayvatlar aktı. Toronguluktan adım gıras kayda, görmesinden niyet tülen keyik gıra çekilip, bir iki yüz kıyız deyip pişirdadı. Karkara onun yanına vardı. Şu mahal deryanın ileri kenarındaki beyin üstünden bir atlı peyda oldu. Hemra gülünün nökörü deyip tizginin karkara keyiği ısmızıradı. Atla gözde şonton. Keyiğin hem yürek ruhu güycedi. Yönen zorlasını güvünlük veren oldu. Korkmasana, nökör o kenarda ahirin. Bolanın hem edip, opurgan karkaranın tessan rap bitti. Asrınlık birinin ıyırda kalan yayban güdür tarap karap keyiktin şirgenini. Ol güdürde suğa düşen oğlunların bardığını yoktuğunu bilmeksidi. Eğer oğlunlar bar olsa, atlı bir erik meylideydi, keyik olur kömeği çağıracaktı. Bolmağı da ayıp görülür deryarın içi bilen ola tarap gidivermeksidi. Emma suğa düşen oğlunların pazırları yeştilmedi. Dine suğa bekme için palsıktan kaldırılan dinzagal görününü. Hem işe töğürü oğlunun oğlu olayan dinzagal bu mahal göçürüp giden oğaba yali kuvarıp durdu.
çığırdı, hatam güýjedi. Gıylaryň göwünde bolmasa. Gaýra tarapky gur ýylgynyň içinde kimdir bir erkek adam üsgürün ýanymyaly boldy. İlerki kenardaky atly gaýra kenardan kimdir bir ýeriniň gelmegine garaşýan şekilli garatynyň üstüne gymyrlaman jeňellige tarap ýerde oturdy. Jeňellikden atyň parrly eşdildi. Keýin ýüregini howsala gurşa boldy. Ol karkara suwun şüýlen güýür tarap ýüşellemekçi boldy. Ýöne o teklibini aýtmaga ýetişmedi. Jeňellikden 3 tane atly çykdy. Olaram Hemraul hanyň nökerleridi. Ol 3 atly görünmedi. İlerki kenardaky garatly "Alo düşdüňiz gerek" diýen ýaly ha-haýlap gülüp goýberdi. Günür taýyň mümkinliginde onuň gödökden ýogyn teri ýöňküden ümmeter ýognap, iki zora haýbat atýan ýaly daş töwerekde ýaň berdi. Edil kenara gelip taklan nökerleriň atyň üstüne awşarlyp oturan nakat gülümseredi. "Hani, ýyňyňyz halallan bolsaňyz suwdan çykyň peridatlar" diýdi. Gaýry ýagdaý bolundyny kemsitme bolup ýürek parlajak bu sözler häzir kellelerine gorkudan başga at ýok, gaýdlaryň gulagyna ýöne bir habar bolup eşdildi. Karkara dallyp säp keýiň ýüzüne garady. Ýagdaýyň gutulgysyzlygyny göz ýetiren keýik suwdan çykmak gerek boldy. "Zankaňa çykarsaňyz, özüňiz suwun ýüzüne hasap edäýin. Şunu ýatdan çykarmaň." Karkara bilen keýik kenara çykyp durdy. Diýilense, diňe köýnek bilen suw ýerinler üçin olaryň ölmüzik eşikleri ýanamlaryna sarlaşyp durdy. Bu bolsa ýaş bedenleri gör kuşýany alyp görünýärdi. Döş iň sevil, ýoka köýnegiň aslynda töwerekdäkileri nezikdirjek bolýan ýaly mesem millet durdy. Kelpelerek nökerleriň biri suwumsuzlyk edip agyny pakyllatdy. "Wahe, hep zagazatlary, beýle näerseler bilen diýýär kenaryna bir ýyzy ötürüp ýertir ýöldürýär men razy boljak." Bir tarapda salatyň üstüne gamsyny oýnap oturan nöker ýollaşynyň aýdan bolsadysyny tasdikleýän manada gözden tüp ýylgyrdy. Ýöne durman bir zat diýmekçi bolan 3-nji nöker bolsa kim galaýan ýaly. "Beýle bir mahal sagat suwga düşür ýaly, ýyňyz apaladyňyzmy peridatlar" diýdi. Salatly nöker olaň başdan bolsa gerek. Ýöne ýollaşdyrynyňdan parykly zat diýmedigen bolsa oň köşedeşip aýratyn nazar bilen nökere garady urin ol ýüzüni bod ýalyp başak bakdy. Suwdan çykanlaryň soň karkara ýa-ha çağır getdi ýa-da şeýle pirim bilen nökerleriň saparyny ütdüm näme hiç tat bolmadyk ýaly ýaýban güzere tarap ýöreberdi. Ýeni dol 3 adam etmenke ýaşul nöker atdan togup düşdi-de karkaranyň şygynyň tutup ýere çekdi. "Way!" diýen karkara nökeriň çeken tarapyna ýegideklep gitdi. Onuň suw kädesi bolup togulyny da gamaşlygy baryp taklandy. Nökeriň tez haýbatda çykdy. "Ýa-da çykarsaň, böwrüňden hanjar tokorun." Ol karkaranyň böwründen sokulmaly hanjaryň bardygyny, taýýardygyny bildirmek isläp, ak saplyk diýen pyşagyny ýerine ýetirdi. YouTube Mirasym kanaly. Soňra ol karkarany kuş götürüne ýalyp, ýeňillik bilen ýerine aldy, daýaw nökeriň öňüne bassy. Karkara gıygırjak boldy. Onyan san nökeriniň agdyna kirli ýagyrdy. Ikatly ýaşul nöker durun ýerine galdyryp jeňillik etdi. Näme mulyanyny akıl ýetirip bilmeýän keýik ýaşul nökeriň ýüzüne garap durşun doňup galdy. Birden amul ýözüne gelen ýar bolup, "Hay ýetiň" diýip setiniň baryny gıygyrdy. Onuň gıýkyryna kenar gıýkylyk bilen jogap berdi. Şonuň ýyzy süre bolsa, ýüzüne şarpylap degen dürre gamsynyň darby keýigiň başyna ýerdi. Ol ýözüni ýitirip şalkyllap ýere ýadyldy. Bir demala salymda ýuka dodoklar bugün ýal şişeň gyýryň gözi ýetdi salymdan dünýäni görmedi. O ýatan ýerinden karkara janyp iňgilläne sesem ýözüniňki diýär ýalyp duýuldy. Keýik gözüne sanna dumluşy ümür gurşap alan ýaly. Onuň ýanyna karkara da ýok diýini körlerdi. Diňe sansız ganly wakalaryň şaýady bolan ýene bir ýejide ganymly gözüli gören tezen derýasy biz ýebirleri gerdenine çekip odalky bolşýaly parahat akıp ýatyrdy. "Dilim muhursun. Dilim" diýip ýözüne gelen keýik ikellenim ýüzüni tutup meňürdi. "Men helmiş şuhatlyň sebäpkäri. Ýer ıssydan ýaňa porsa atmadyň, karkarajan, men günäkär men." Keýik ýylgyn şagaryndan ýapyşyp ýeriniň aldyda kenara seretdi. Gamaşlygyň içine atylyp düşeren käde suw ýerip pikir edýärdi. Ol pikirde keýige agyz ýetýär bolup eşdilýärdi. Keýik kädiň bolşuny tomaşa edýän ýalan garp galdy. Kän mahal geçmänke, karkaranyň eýsel galan käde suwdan olup,
öz agryny derýanyň düýbüne sümp gitdi. Doğunun suyunu kuşuğunu ısırıp, yeğini şermep alakşap yürün kelganyň özü saçak getirip, her gezek adamlaryň ýanyna baranda, adamlar toýly ýaly bolun diýdi. Ejem paher ýaly, ýedimi şän tegelep ölmek hemmämize meýesser etsin. Edil toýda ýaly bolun. Sapar aşykçy, et dogrulýan ýere ýörlenni. Kelhan keperi onuň öňünden çykdy. Kelhanyň eline garysyn kuwady. Toýlarda üçmeňlerde garysyn bilen däwe urlun güýç ýynyşy geçerliýärdi. Yetimad aly gadaryň garysyn kuny kim gol güýji bilen döwüp bilse, şol adam merakedy iň güýçli hasap edilip, süňkü döwen adam, süňkü döwenden soň oňa bir saçak dogramaýady, goýunyň art buğdy ýaly bir zat baýrak berilýärdi. Köpüren salatlarda garysyn kuny döwüp bilýän her obada birdir ikidir uraýmasa tapal bolmurmaýady. Emma üçmeňde garysyn kuny döwýän, olardan hemmeleri mälim bir adamynyň ýekeli barym bolsa, oňa süňkü döwdürmezden baýrak berilmeýärdi. Bunun başgady. Süňk döwýän adam baýrak beriljek bolsa-da süňkü döwmezden almaýady. Çünki garysyn kuny döwmek bir saçak dogrumanyň ýa-da goýunyň art buğdy ýaly bir zadyň mallygy üçin edilýän iş däldi. Ol güýçlüligiň dogumlygyň alamaty hasap edilýärdi. Her bir adam hem edermenligini, güýçlüligini jemagat aýan edip, almaty halallaşdyrmakdan gaýram öz güýjüni ýene görkezýär kim görmeýärdi. Enebiyem garysyn kudip kelhan kepele elindäkini tapar aşykça tutturdy. Süňklerini asmany ötüren aşykçy dowal tedbirle gýyrdy. Garysyn, merakeden jogap bolmady. Tapar aýyň habar eşdilen däl döýüp, garysyn kuny saga sola bulaşdyrdy. Gola güýçliňe garysyn. Teleriň astyndan silkinip turan ýeginleri ýölen turan aýagy hokkoly keltip ýadyňa çykdy. Bäri ber garysyn kuy. Tapar aýyň tanazak bolýan ýaly şeňerip etdi. Ýegiline garysyn kuy, sana hedil beräýse, orta çykan mardan gelen mehmanny. Mehmanyň sesi ören mulaýym eken. Marda ha garysyn kuy, hedil bere gelen ragam. Tapar aşykçy garazy gözlerini güldürip süňkü mehmany gelene tutturdy. Hemmedan daş bolsa kädi başı ýakyn garynlar. Mar bolmasa saragat ekenne. Şükür garysyn kümide bardyr. Marly mehman garysyn kunyň iki gyrasyndan tutup gaňyrdy. Süňk edil bermedi. Ol be diýdi de aşaky dodugyny işläp ýaňadan tyranyşdy. Onuň ýanaklary edil daňdanyň aýadyna galyn ýaly gyp-gyzyl boldy. Ony ýansa garysynyň daşyna ýüşün märekanyň içinden bir agyl goşugy mehman agy berkse urdura görgün birden bolmasy diýip şol büýütgüjek sesi garaýmagyn diýdi. Bezelleri uly mereka aly wakyrdy bolup duguluşdy. Mehman güýün kütüne meterlerdi. Ol üçüncü ýylyny hem boş geçen üçin garysyn ku sapar aganyň eline tutturdy. Şeýatan adama ary köýüni ýaly nazar bilen garap çete çekildi. Ýöňkü gyzalat beren adam ýene dugulap galdy. Mehman agy saratyň garysyn ku maryankydan bir kirak geleýdimi? Kimdir biri mehman arka durjak boldy. Beýtmäge, mehman ataňdan ulypdyrlar türkmen. Meýleki asla ýan bermedi. Atamdan ul bolsa atam ýaly kölegiň astyna ýumşak dogramy oturdunla. Garysyn kölen näýişi barmyşyn? Garyn döwmek üçin merakeden adam çykmady. Dograma garap elini ýagzyrdan bir piýada gara murtuny hipolaşdyryp sapar aşykça ýölendi. Aşykçy garyn döwen tapylmadymy? Özüme hyýalyna ýak nähir görýär. Sapar aýylgyrdy. Marly mehmanyň döwüşi ýaly uraýmasa senkem. Murtly aşağı oturagada iki elinem hokkolyny süýköşdürdi. Ýerinden bir penje gumalyp eline çalyşdyrdy. Ani berbäri. Me yatıp galyn atyp gal. O süňkü mehman tutuşýary kede tutmady da dik tutdy. Ya Allah. Onun sözüne goşulyp bir jatır deştildi. Süňk iki döwüldü. Getir taşa berip sapar aşykçy dogladyp goýgerdi. Gaptalyny elini şermäp duran gowuşda göz düşen murtly. "Seňem hyýalyň barmydyr?" diýdi. "Döwün tapylmasa sirany saýjakdyk" diýip gowuş gelgerdi. "Tügeleme. Gary döwmek hakyňy gideren okla sen. Bu elek küçüýünem kemsine oturma." "Ýokla, meni kemsinem ok" diýip gowuş gidiberdi. Ol et dogrulýan ýere baranda bir grada saýç oturan goza gowuşa togra berdi. Gowuşut o dükü hat diýilýän gurun ýahil bolla. Hat diýilýäni benim siziň ýaly eşitdik agam. Gözümi bir göremdik. Eşitmiş.
Buhara marahat yollanmış. Hıyıvodan ayrılıp biz bilen iyir olun diyemiş. Sarığı teke ehli Türkmene hoğunlar olup arka duracakmış. Ne bileyin ne? Arka duracak kendine arka dur. Yana yok. Nihal Muhammed'in öme kuluğuna yeten ruha var. Yetmeyecek mani var mı? Yekoğum del. Medimin hanın kuluğuna yetiptir. Ertir Nihal Muhammed hıyva uğrayamış. Hanı sağırınmış. Kız sağır gelsin denmiş. Toyu sağırmayana ha belli da. Şon sündürdü. Şeydi başka bir yerinin arka duracak haberini esetse bir de hanın üyödü rehmi inmez mi ka? Bilmedim böyle. Buzurgumu da taymadı. O ol bir de dingilim, iki olli hingilim olayar mı ka? Somahal, oğuşut, bärik gelgen tereştirli. Oğuşut yaşullardan ruhsat sorap, yerinden turdu da, çağırlan yere, garı yüngen tezine aylandı. Garı yüngen tezine karkaranın alınıp kaçırındığının haberini getiren adam doğurdu. Tom sahi, udoktun arasan hıyığı sağlığımın içinde gerilenip, şarası doğrup görünüyordu. Asyrın derdinden daş tögürük mehnet tamdıra ögürülüp şehir oğudun içine loğlap yanıyordu. Yol kırlarındaki suğulu yapsağaların boyunna semercip görünüyen birden ikilen uzayın söğütlürüm cevdanın önüne yan veriyen yali hiç sürü hareketsiz doğurdu. Emma hayvanın köşelerindeki adamların hayvanların hareketleri görün asıyla erceşiyen yali bir zün köşüşmeyedi. Depede sıpağı gümmezli mescitlere taraf barayan ak şelli adamların eğidilmeyedi. Olar yerlerine uzun hatalarını eğavımızlık günün gargadıp, ağraslık göre eğadım uğrayadılar. Köşe qaralarına oynaşıp görün, qara jürjönece oğlanızlıklar. Namaz onlardan izah ediyen yarı onların önüne soğulup, hayatlan qırasına giden yadilar. Kevdeleri palandı yarım yalana sammallar, ağır yükleri götürüp hocaynların önüne yegedekleşip barayadılar. Hayvanın maradaki dikmeri Niyaz Muhammed bayın hılmasılarına başlı olup, Ozan şükürün şehrin qırasından girmegi, dörlü kervanların her günne oğanlar sonu kabul ediyen sevgide ocağı hayvanın adat hareketinden kânu tapağutlanmadı. Ol kervanın hayhidir bir udok iyilini gelini ağmak oluyordu. Ortadaki düyanın üstünne tersliğin oğlun basılıp, yoğun yüp bile qoğuşoklu taralan meşikler oldu. Kervanın ağız suunu harçlap, ödünü bir şehre doğrudan atanlığına şayaklı ediyordu. Mağallaram piyadalap geliyen, düyan sunu turan adamların yadı uğruniyadi. İngöngden Medimin hanın Türkmenlerden pas çiğne mavşiğin bellilen nökerlerin bir var yadı. Onun yerindeki göğsventli ağatın önüne, ağatın üstüne erkelip oturan hocam şükürdü. Kervanın başka erkeği bilen, ortaoku boş meşikli düğöden ödgötü ağır yüklüdü. Başka erkeğin orta yükü yengildi. Onun üstüne dine bir kaşan kecebe vardı. Kaşan kecebede ne vardı görünmeyedi. Onun tögörüğü yuka matabri örtülönlü. İrişinne ağrıdan Hasan hocam şükürü, hanıktan sıkmazlığı için hayvatı bilen sarağıtı, marini sanratsak dayansı gerekti. Olar yalgıyı sordu, marda da ahalladı yoktu. O iş dine hıyvı da vardı. Şon şirin ol Medimin hanı mara, sarağıtı yatasanım, köpün önüne düşen, tehirli adamların karşısına koymalı. Özünün grup yörün ağlarından adamların haber bağlı ödüp çekinyen hocam şükür, ehli dağda mümkün mult başlaptı. Güç şemalın hayır taraftan yükselen kemse bilen han, bayılığı göz kızdırın eyranın sarağıt, mar meselesinde hıyvu handığına karşı duracak dontadıyadı. Son şirin qoğuşut, teyaş gök, penniva yar adamlar gayrı bir arada bilenim. Sarağıttan 2-3 günlük çıksalar, golluk dilep eyrana giden rüydiyadi. Gösebepli ol hıyva uğramazdan odul, pennivaayın nira yitirim olunu anaklamağı kiçik ele tavşırıptı. Pennivaayın oğlu meyalik günün bile tezine pata gidenin beştenim oldu. Hocam şükürün anımasını ediyedi. Onun bugününü adamların her ediyen edimi üyödüne karşı uyulun hareket olup duyuluyordu. Hocam şükür şeylere adamdı. Onu sarıktılar biliyadiler. Yöne karkaranın alınıp kaçılmağını görü onun eli badır ödüp hiç kim çotanına qoğuşu da maslaşak etmeyedi. Hocam şükür oğdu yüzgeyanın eli bilen tutup yılınmağı halata da beyli maskarasılığı yurtta yalın idgalın garip kıyıl alıp kaçmağı ol yudrup bilmede ütülüyedi. Emma hocam şükür baylıkın, bari peşkeşin, soğudun gücüylün Medimin hanı yelgırdıp bilhe, hiç tattın kaçacak değerli. Yöne qoğuştun sakedişi al oğdu başka adamdan ellerini tutuptu. Karkaranın hocamın tavsırı bilen oğurlananını kergun bilen hıyva barayanların arasında da bilyen yoktu.
tek öýde atatlanıp mara gedirenze uğran hanın garnaşlara muňa hyýgodan nälle mardan garaşýadylar. Ozam şükür şeýle adamdy. Kergun şäheriň gyrasyndan girin madyna köýne hayatlaryň birini ýeňderinden çykan 50 ýaşda görekleri emma agyr durmuşyň labyryny gerdenine çeken üçin daşly pat boýunça 70 terron gara geýimli arry aýal Kergunun ýoluny kesek bolýan ýaly köçä ýetdi de togtady. Ol hortyň ellerini ýokary göterip diňe öýüz üçin aýdýan ýaly hiç kim eşitdirmän bir zatlar tamyrmaga başlady. Barbyr onuň Kerguny alkyşaýdýanyny, Kergunyň hojaýynyň zat dileýäni düşünipdi. Tebiäwik ýegu şäherine şolar ýaly alkyşaýdýanlaryň zat dileýäniň sany tanardan känni. Olar şenaly dilleriniň kömegi bilen güzeran dolandyrmak üçin şähere gelýän ähli ýollaryň garalaryna udyňly günlerini geçirýärdiler. Hywa gelip gidýänler bolsa, garamaýaklar bolman, tüçsar baýlardy, söwdegärlerdi. Olar ýöz söwdäleriniň ýa-da gaýry işleriniň oňmagy üçin Allahyň ýoluny aýdan zatlarynyň saýrlary hem azulyk emläp geçýärdiler. Geday aýalyň deňine gelenne, hozam şükür atyň başyny çekdi. Öz sebäpli at başynyň şekilini aňyň aýal goýa derdiň. Hojamy gorkudyp zat aljak bolýan ýar ýüzüni asmana tutup gözlerini giňden açdy. Tamirmasyny güýçlendirdi. Onuň şöhreti Ösün dünýäden doýgun gözleri hozam şükürüň kalbyna nevs hagyrlyk döretdi. Ol pully haltazygyny çykaryp 2 dan teňgäni Geday aýaly tarap oklap goýurdy. Allah ýoluny diýdi. Allah ýoluny oklanan teňleri almak üçin Geday aýaly ýokturuldy. Onuň şemaly düşüp galgan gara yapınzasından ürken at bir taraf atıldı. Yeni pullu haltasynyň agdyny baglap goltugyny almagy ýetişmezi hozam şükür atdan agmandy oradan taklandy. At okturlyny haltadan ýene 2 tan teňge gaçypdy. Ömürniň rewaçlygyny diňe oklanan teňgeden gözleýän Geday aýal soňka sen pullar almak üçin ýöňe gelende. Anyň keýirjekläp durun aty öýe ýerinden kowulanýan döýüp derrew ýöňe taýlandy. Ýetlere barlar soň düşünükde bir zatlary hüngürden han zor bilen zalaw çekip atyny köýüşdirdi. Ýolawçylar çep tarapky giň aýman şagirlerini teýätin bir zada gabat geldiler. Göl gara ýagylyk göl daňlan, ýaňmur tutaban, bitnikligiň ýydyny düşüp ýören 2 tan dayanykly adam mahal gamsylaryny şuwurladyp ýigidi taýgylýardy. Göl daňly ýigit tergelek gamsy howada şeýdende, niýetine gelip degjigini bilmän naýanzar ýeşerlýärdi. Ol gamsynyň getirjek agynyň sypmak üçin sar tarapy ele urýardy. Emma gamsynyň sypmagy hiç şeýle tapmaýardy. May tapmaýardy. Hergede gasan mahaly haýata ýa-da agaja göwründürip gamsynyňkydan meter ala çeken soň ýa-da terpigýärdi. Bolmady gözü görmän soň gazganaga büdürep agdarylyp gidýärdi. Urýanyň bir goly töwregi eşitdirjek bolup, beýleýär deýin döremeginiň sebäbini şaňly sezine bat berip düşünýärdi. Allah ulahanyň döwletmen gelse bolun mädemin hanyň adyna abryna dil ýetiren her bir nadanyň almaty müňamsy bolmalydyr haw. Nökeriň bir sözüni hem ýalňyşman ýerginlik bilen gaýtalýan habarynyň nokody ýaly bolup, hergedek ol habar uturanyny dürre gamsy asmanyna terediýärdi. Köýne howlaryň dergözlerini sıkyp, zaýlaryň penjerelerini giňden açyp bu aýylgan waka tomaş edýän adamlaryň sany tanardan känni. Olaram hil-hilli. Käbirleri bolýan bir işe gadatly bir goýun görýän ýaly, newse urup kim ullerde türetýänler. Käbirleri her gedek gamsy şugullarny, edil üýeler urulýan ýaly bolup ýeşerlýärdiler. Ýüllerini bürüşdirip gaçlaryny istýärdiler. Adamlaryň arasynda göz ýaşyny tipip durunmady. Emma ýüregi ýok adamlaryň howaýy remdarlygyndan jebir çekýän ýigidiň halyna tenekarlyk ýokdy. Allah ulahanyň döwletmen gersegi ýene gamsy şugullyğa, ýene ýigit ýeşerliýär. Mevlütke sen karakter güdäriniň öňünde hasatyny süýenip zordan aýagy üstüne durun, kellesi ak selleli garry adam, ähli güýjüni toplap 2 nökere tarap ýöneldi. Töwerekden ýaga bolup baran nökerleriň biri harra ýygyna aýlandy da, ýöldürine tarap ýönelik aýtmadyk garrynyň öňünden çykdy. Näre tokulyp gelýän garry köpek? Kemhilenini piňe de almadyk gözü. Balalım, beýtmäň ahyryn, diýip naýanzar ýalvardy. Siz ummata sowmazak taýda diýäňiz. Beýtmäň ahyryn. Hayvanı mädemini dil ýetirmek ummata ýan ratmydyr? Dil ýetirleni bilen hayvanı mädeminiň beren mertebesi petelmez ahyryn. Ay seni togly garry köpek. Hany dil ýetiren gollaýan bolsaň, sen hem hany dil ýetirdiň bolar. Garry gadaplandy, gadardy, sandrady. Sen özüňe welin itse ýoga hyzmat edýän itden hem pes haramdadı diýerler. Nökeriň gamsysy
asmanı galyp aşağı gelenne ak sellerinin üstüne oynadı. Garra agdarılıp gitti. Adalatın tarapını salan adamın bar alın almatı bir dürre gamsı oldu. Bir yagday tiyinlap başını yaykap, hasının işlerini nökörü gözleşen Hozan Şükür, Medemin Han'ın abirenin mağtamaklığı yüreğine dövdü. Belen Tan'ın abirenin nehili gorayanlıklarını gördün mü nökör? Şu mahalın ne marada fikirden ne belli nökördün, mahalı bir cevap bulmadı. Bir yagday toğuna tok değilmeyen, tersine de dürst değilyen, tiğ ahır Han'ın alkımının şişmeğine sebep buldu. Ol nökörünü tarap ağırlıp seyretti. Emma yere vakıp barayan nökör onun duymadı. Han hasam gaharlarını, bu gedek onun tiyeti hayvatlı çıktı. Adamdan bilen adamının abirenin ne çıktı gorulayanını gördün mü nökör? Ya hıyvu toprağına düşüp kuloktan gözden galaydın mı? Odalam Hozan Şükür'den göğünü sökkün nökör, bu gedek ne bolsa şov olsun edip yüreğine kendine getirdi. Gamsuyla gorup saklanmalı abiray diye olaymasa hanağı. Qarasılmadık soğablardan Han atının zilağının baht tülesirip koyverdi. Abrayın nämedigini bilmeyen hayvanlar için, abrayın nämedigini bildirmegi dine dürrü gamsı basalar. Şunam sen nökör yattan sıkarmasan gol olur. Kergün darızık buruştan aylanıp gün köşeye düştü. Udoktan beyik sayın dergüdeti göründü. Dergüde tarap dikanla fireden Hozan Şükür, güdas yumaz salımın içinde hem yılgırmağı hem gasın sıtmağı yetişti. Somagan nebelli taraptan dazlap gelen yumruk yaldaş Han'ın atının böğrünü hütlep degdi. At tekşinip yoğukturuldu. Han kaptanı seyretti. Köyünü hayatın düğününe atan okunun boş kesmeyenliğini beğenip keşerlik akturuna uğrunzuk, Han'ın kaharını getirecek golyan yali sargara ellerini saltlık gülen bir vurup sapak salyadı. Hozan Şükür bir asaltı adım yongdun barayan nökörünü tarap kaharlı seyretti. Yet! Nökör islemese de hayata tarap atını devsilemeli oldu. Oğlunuzun yanına varıp gamsını buladı. Oğlunuzun aşağı girdi. Gamsı boş geçti. Nökör ikinci gerek gamsı tallı. Emma gamsı yine oğlunuzuga değmedi. Oğlunuzun gerek ağaçtan ağazı ve kopyörün sağa maymun yali bir tarafı okturludu. Sakkanlık güle hayata dırmış bitti. Oğlunun nökörün gamsının gitmeyeceğini bilip arkayınlarını da hey eneni deyip payıştı öldü. Nököre yedinaylandı. Nökörle oğlunuzun arasında olun vakat olmuş eden Hozan Şükür yem önkü gaharını yattığını çıkarıp keyip hoğanlık güleyi gördü. Hoy bir çeken enene öyle neydi mi nökör? Han'ın gölük değişmeden gaharlarını nökör tezini çıkarmadı. Gara ol sağanın fögünüzünden sınmağını çıkarın olmasını emek edip o işini ipletti. Sorğunu cevap almadık Gedem Han, özünü kimsedirin hata verip yenmeşlik etti. Enenin mutuna yâre vereydin mi nökör? Nökörün gağın depesini urdu. Ol Han'ı her taraflığın tabim bulun sebepli, yüreğini besleyen cevabını diline getirip bilmedi de, sağadır da Han ağa deyip yatama yılgın oldu. Heyle mi? Diyen Hozan Şükür sonundan sonra insadlı. Kergün Medemin Han'ın mehnet dergözünün alını etip dayandı. Oğadan hayata berkedilen dergözü içindeki gül pürsük meydana bağıp gelmeyen yağdayda ayratın bir görünüşe yedi. Onun 4-5 kuluşluk boyu 3-4 adımlık iyini, depedindeki nayda mendeş haşamları, hayvatlık hemkeylerinden, kelerinden huvatil ettirici yeğreniz görünüş veriyordu. Dergülerin alında peyda olan yatağul, uruşu ayarlışanı yal tortorlup gelenim oldu, Hozan Şükür tanap yılı verdi. Hormat bilen başlayıp, ol oşurup salam verdi. Ondan son bolsa gelenler hakta, Han'a haber vermek için, yalpıllık kup bolu zahaya tarap ılgap gitti. Medemin, doğru gülgün soruyu mehnet aynalı, Kâri uğrun 3. ayda bolyadı. Yatağul gelinne, ol penzilen yüpek tutusunun kaptarına durup, nemedir bir tiyatin ladı tomaş ediyadi. Yengti tarafkı kapıyının asılını ağın Han, gelinin kimdiğine karaman şeperini yukarı götürüp, yuvaş diyeni şaret etti. Eyde şekirin yatağul kapıyını salarak asıp koydu da, Han'ın sağkılını hedirlenip durdu. Birdenem yarımsık kapı yeniydi, göz asılmadık sağa pişiğin mağlu işi ali, iğinsizik zeygirladı. Ol zeygirliğinin Han'ın tomaşadan üntünü böyleymek kovupu vardı. Şon sünem yatağul kapıyını yellün saklap durdu. Medemin Han bärik gelen mağanada aşardığını kimdir birini sağırdı da, üstü teka hali tekse taraf yönüldü. Divarın yüzündeki mehnet halinin göğüldürü hem Han'ın gözüne onun isteyen dağıttırılıp göründü. Han heni tekse geçmeye yetişmeyen ki, penziren önündeki yüpek tutu salazını tıyırılıp bulut göçen son,
ayın peyda boluşy alyp bir gyz çykdy. Ol ýensiden telim örülüň şar gara taşly, ýa-da näki ýuky ýapynjadan suw ýeten bägül ýaly päkidi innam görnüp duran juwan gydy. Ol owadan bedenini ýönküdünim gowy görüp goşýan täsin bir ýürüş bilen hanyň alkyna bardy da baş egdi. Gyz baş egenne, onuň gara taşlary hem Mädemin hany hormat edýän ýaly sırsa daşyň üstüne tüýşüp gitdi. Han o ýagdaýa parsy garap bilmedi. Mädemin özüniň lopuk barmaklary bilen ilki gyzyň başyny, soň kebdesini ýenşe bilen typady. Soňum dünýäni unudan ýaly bolup gözüni ýumdy-da, ýüzüni ýokary tutdy. Aşaky dodugyny diýişläp başyny ýaýkady. Durmuşdan nägili ýalyp şyrdy. Ah, pelek, pelek. Etdiň näme? Dinanlar bedenlerini sypatma hemişe gurup tapýarlar. Erkeklerine üçin işlerini gurup bermeýärsin. Ya olam senin erkek üçin etmişlerin birimi? Mädemin ýüzüni ýokary tutup bir tasalam duran soň, ýema bile gözüni açdy. Elini gyzyň bedenini aýryp bir adam gaýra çekildi. Etmeli hareketlerine düşme gyz, sondan soň diýerli hareketleri ädim urup ýüpek tutuly ulu penjeren arkasyna gidilendi. Kan teksege oturundan soň asalymyň içine täzin dünýäni ýaly. Ýönkü durkuny meňdemeýän bir sepata girdi, ellerini bir-birini urup şarpylatdy. Erki ýata ol ýeşik açyp başa giddi. Mary ýerinden Hozamhan huzura gelýär diýip habar beren soň ýerine görüldi. Han mehmanyň öňüne ýöz boluşdyr görnüşe girjek bolýan ýaly. Aýbugdaşyny urup görüp oturuşuna ayaklaryny sylşardy. Şeýişip duran alkymyny typaşdyryp gördi. Agaçdan ýataran ýaly gösgöni bolup duran ýalpyllyk donyň ýeňlerini çekişdirdi. Ozam şükür ýatawlyň açyp beren gapysyndan ýaklanmadyna, egilmekligiň mümkin gadar peti bar bolsa, şonuň ýaly egilip, "Assalamu alaykum hanaga" diýdi. Mädemin han ilki wada bir durkuny ýutip etmän, mehman has goly gelenden soň doğrudan ýerinden turup oňa tarap ýerini tutdy da ýergirdi. Ozam şükür onuň ýeňinden mäkän tutup owsuzak bolýan ýaly baş egdi. Onuň diňe bir eli däl, tutuş göwresi asatma tutun ýaly galpyldaýady. Bu mahal onuň uly bolmadyk ýeki adamlyk göwresini, telim adamlyk gorky, begenç umyt ýaranjanglyk, şeraýynlyk sem bolupdy. Ozam şükür eýri üdülme soruq ýagdyryp başlady. Soruklaryň barym hanyň jan tabylygyna, başgalatyna, garnyna, dowan dosýarlaryna, bereketine, güýç kuwadyny degişli bolardy. Şol berilen soruqlar ýangadan maýtalandy. Soruqlar gaýtarylsa-da soraýanyň keremeýin şelli. Mädemin han ilki wada "Ha, şükür" diýen ýaly jogaply berenim bolsa. Soňra ka soruqlar haly ýürüne düşdü menemi? Jogap bermesinem goýup, Ozam şüküri ilkinji gelip görýän ýaly kanlap ýüzüne seredip oturdy. Soňlar halyň üstüne geçip garşyga garşy oturdular. Hiç kimden söýleşdirilmedi. Mädemin hana nämeden gepaşsagyny, söýüň nämeden başlasagyny bilmeýärdi. Ozam şükür bolsa mehman adamdy. Ol iki wada diňe sagylgamanyk soraşyp oturuvermeli. Sagylgamanyk soraşmak geripetini bolsa, ol iki seýerine ýetiripdi. Ahir han sorap başlady. "Näme getirdiňiz?" "Ozam şükürüň getiren ady gatykänni. Emma ol haýsy adyny ýumurtaýdyp hanyň göwünini götürjegini bilmeýärdi. Birden ol tiýdirek aýdaýmasa, aýtsak adyny bir agyrdan kakyp barýan ýaly, "On 5 put kak, 85 put gally, on halty ýuň" diýip salt-saltdan gepledi. Mädemin han ýüzüne şat saldy. Soň ýema bilen gabaklaryny galdyryp, "Goýa ozal bir gelegem synetmedik ýaly jaýyň içine ýersaldy." Ozam şükür hut şu müddetiň özünde hanyň näme hakda pikirdenini şak edip bilmäge çalışdy. Dürli hyýallara baş goşdy. Emma onuň saklamalarynyň birim hanyň hyýalynyň golünden barmady. Mädemin ähli getirenlerden şomy diýän ýaly, mehmanyň ýüzüne aýratyn bir nazar bilen garady. Ýagdaýa tyýy düşünen Hozam şükür, olar Hemrawuldan hanaga diýdi. Hemrawulun diýildi, saragyt tekelerden diýildi. Büsedeşden Mädeminiň barmaklar tanrap alkymy ýellerine ýar boldy. Bir düýe salyr halasy tor bolsa mar diýip Mädeminiň sypatyndan howatyrlanan mehman ýöňkaýdanlaryň üstüne ýetirdi. Onuň bilen hem hanyň agras ýüzüne mulaýymlyk aralaşmady. Onuň gaharly gözüne görezi kaklaşan Hozamyň kelletindäki oňat pikirlerim gyrgy gören terse sürse ýaly duwdagyň bolup gitdi. Şondan soň ol pikirinem bir ýere jemläp bilmedi. Özüniň nirde oturundan bir wada hakykatyny çykardy. Udokdymyşlykdan soň Mädemin han geňen aý waka ýadyna düşen ýaly. Huzuruna gelenin ýüzüne garap, garaşylmadyk ýerden ýergirdi. Biýagdaýdan hoşal bolan Hozam şükür, begenjinin ýaňa iki bolup bilmedi. Hanyň ýylgyryna mähetdel derre oňa ýylgyrmak göre jogap berdi.
Hanın göreşlerine bir girliyen sar görünýärdi. Emma garşynda oturan adam oturan nämeden ibaratdygyny akyl ýetirip bilmeýärdi. Şonuň üçin bolsa biljek bolup işini ýetýär mihman dymmal bolýardy. Han ýylgyrmasyny goýup ýene ozulky gadaply görnüşe geçdi. Onuň nazarynda mihmany görüntürden ýegirin alamat peýda boldy. Hocam şükür aljarady. Hanyň soňky nazar onu gorkuzdy. O nämedir bir ýakymlyjy habar tapyp, hany ýene bir gezek ýylgyrtmak isledi. Han ýylgyrsa, onuň dünýäsi ýeňeýärdi. Iki günüň üstünden basyp duran agar ýük aýrylyp, dem almasy ýeňilleşýärdi. Mädeminiň häzirki bolup oturuşy bolsa, onu alada goýýardy. Han ýeldirgäýän bolmasyn diýip, ol işini ipletdi. Göwünde bolmady han elini sarıp ýatagly şagyragydy. Gömediň itoğulun diýip buyruk berejek ýaly. Ol girin gapysyna tarap asryny gülün aýryldy. Onuň gapa tarap garamasyndan özü manys garyn Mädemin han ýene ýylgyryp goýberdi. Onu görün Hocam Şükürüň gorky ýükü bir neme ýeňledi. Sağal üstünde garan zany aram tapdy ýylgyrdy. Türkmen ählinden bilge dürrü şamsyra getirdiňizmi diýip Mädemin birden mülaýim etlendi. Hocam Şükürüň dünýäsi ýeňe dol, dürrü şamsyraň iň ýagşysyny getirdim hanaga diýip gülümsiredi. Gejiragam orta pikirine düşünüşen iki kişi bir-birine bakışıp ýylgyrşdylar, gülüşdiler. Erteharyndan soň han elini sarıp goýberdi. Ýatagul gapyda peýda boldy. Doraýakdan bokurdugyny agram falan Mädemin ardyn zyrady. Ýatagul çykyp gitdi. Mädemin han ýatagullaryň düşbülüklerine gowandy. Kalybyna keýip hony aralaşdy. Ýap-ýaňam gadaplanyp, anyzyk kedelbin ýaly agyp dönüp duran han ömrüllä gaharlanma gadaplanma diýende atdan bir habar bir adamyň sypatyna girip uludan demaldy. Ol haşyrlap demini goýberindi. Içinde karatatlaryň bary şohuwa bilen daş çykyp giden ýaly boldy. Ýatagully gapy emay bilen açyldy. Emma mahal bilen hiç kim şerik girmedi. Han bilen Hocam awyna garaşýan as ýolburt ýaly bolup, han tamaşalyk nazary bilen gapa tarap ýaňyşdylar. Ýöne gywanyň iň güýçli ýöküm rawanynyň garaşýanyny aramazdan haýbatly gapy şol açyklygyna galdy. Ehli garaşmalardan soň hanyň hatynlaryndan biri ýarpy ugrusyny şerik salyp ýynaýlandy. Bir zat şekýän ýaly iki elini gapynyň başyna tutdy. Ýatagulym kellesi görnüp gitdi. Şondan soň zor bilen ýerinden şekilen, megerem ýerinden teklenen, başyna aňarsy görünip duran ýüpek ýapylansa ýapylan türkmen gyýy şerik girdi. Goýa gatrak gulaýsa hanyň syrsaly gazaý aşak opuryp ötäp çekýäli, ýemay bile iki adım ýadyp dayandy. Gyýry getiren hatyn hana tarap seredip başatdy da çykyp gitdi. Gap ýeňden ýapyldy. Gyýryň aýagyna gara sassa göwüş, gylyl güllü zorap bady. Täze gylyl kurtaryň asynyň keteni köýnüginiň ete görünip durdy. Aksy barmaklarynaky kökönni ýüzüň gaşlar ýalpyldaýady. Gyýryň boýy pedem bolsa, ýençilik bolan üçin peslik bildirmeýärdi. Han huzuruna gelenler baş egenler gyýy diýip Hocam Şükür huzuruna ýödüni hyýwanyň han saýyan ýaly haýbatly kesire buyruk berdi. Gyýy o buyruğa hiç ýyl jogap bermedi. Hatda bir durkum ýetmedi. Deňe sırçaly jaýyň diýwarlary buyruk beriniň agzyny ökünýän ýaly Hocamyň tetini meňdeşirek düşünipdi, bir ýaňdy ýaňlyp gitdi. Haýdyr bir pikire gullyk eden han gülümsiredi. Aýwdoşunyň gurap oturuşyny aýaklaryny salsardy. Toňa musullyk gule ýerinden turup gyýy tarapy aýtdy. Hocam Şükürüm onuň hereketlerini aýtarady. Şol bir mahalyň gözünde de gyýy han urup ýykary edip howatyrlandy. Onuň howatyrlaryna da uruljak gyýyň mesüksüwdäli de şu niýasalyk sebäpli hanyň keýpiniň bozulmagynyň alady assy. Han gyýy tarap 3-4 adım edende. Hocam Şükür ýene ýönkü buýrugyny aýtarady. Emma gyýy hünärmentleriniň hanyň göwüni götürmek üçin onuň kawulhanasyny daşdan doňduran ajaýyp bir şekli ýaly sarsman urdy. Mädeminiň öňe düşen Hocam Şükür gyýyň alkymyna gelip saklandy. Eňinden titredip ýumrugyny dugdy. Toňam gyýyň gulagyna tarap kellesini gyşartdy. Tohum tiýiziňe haýpyň elýän bolsa başa gyrnak. Gyýy bu sözleri pitip aýtman. Zansyz ýar temelip durmadan dowam etdi. Han gelip Hocam Şükürüň eginden çekdi. Şekilde han. Başa diýmeden başa giýen. Yalaňaçlan diýmeden yalaňaçlanýan diýenler hyýwada döken. Hocam Şükür bir adım ýere çekildi. Mädemin han sözünde dowam etdi. Zenan her bir adymyňda, her bir haýyşyňa garşylyk görkezse, has owdun bolýar. Görüksilim bolsa oňa niýesin otuýar. Garşylyksa gujowy ýerýän denan altynym bolsa o derrew miýsaýlanýar. Hocam Şükür eden işini ökünýän ýaly
Ýere seredip duruşuna ýene bir adam ýyly şekilli. Ol garşylyk ýeňip hatyny ululymokdan bir lezzet bolmy diýip içini gepletdi. Ey, Allah bilsin kimin maamladygyny, kimin näme maamladygyny. Kim gaýkyny haly ya kim küýküni. Mädemin gyýdyň ýapyny zatlardy. Ýaş gyýdyň nurany ýüzi, töwre şöyle gasýan ýaly hanyň ýüzi ýatylyp gitdi. Ol galdyryn ýapyny zatyny aşağı goýberdi, ýoşluk güleýüne görüp ozamyş köreýlendi. Periniň ismi näme? Karkara. Mädemin karkaranyň öňünden başlaýdy. Beýle münewwerler alnyna biziň öýdümiz başlaýmylar. Biz diýen töýüň içinde öýdünem bar gasaýp eden hozamyş kören başlaýdy. Gaty dur saýtdyňyz hanagy. Peri zatlaryň alnyna ýerki adam başlaýdy, oňat bolýar ekeni. Mädemin ýerini sarpdy. Ýatawul gapynyň agdyna peýda boldy. Han ýene elini sarpdy. Bu gele karkarany getirip giden hatyny çerik girdi. Hoguduňyzy ýene bir sülgün girdin diýip Mädemin hatyny öýlendi. Meniň karkaram ýasyna madyna şerini ýuguny bardynyp demdiňizi alsyn. Iň şirin tagamly naharlar bilen naharlaň muny. Mädemin hogut getirin karkara bilen hatyn uly penjiräň ýöňüni bedep durun, ýüpek tutýan aňartyna geçip gözden ýitdi. Han tekçeden tarap ýönelen soň elini sarpdy da ýatawul häzir bolan soň ýerine gaňarlap "Mäter" diýdi. Toňra tekçäniň haýty ýerinden orun aljagyny bilmeýän ýaly ýaýdan zırap esnafam durdy. Birdenem hormat goýjurup gülen hojam şükürüň ýüzüne garady. "Ötüň han." Hanyň ýöňürdip düşegi geçmäge hojam bogunatmady. "Merhemet hanagy. Çağırlyn Mäter mahal bilen gelmäni üçin tekçäge soturun iki adamyň arasynda soru jogap başlandy. "Marily nega baş göterýär han?" "Azlar hanagy." "Kim azlar ýa-olary?" "Tekeler hanagy." "Sebäbi näme?" "Sebäbini bilemok hanagy." "Niçikli tekemiş olar?" "Saragy tekeleri hanagy." "Gaýtgan." "Belli bir del." "Han dälim bozgok." "Asal saragytyň ähli ýylaty bozgok." "Ähli ýylat bozgok däller. Ýylat diýilýän zat goýun türüsi ýaly zanlardyr. Ýylatyň ketgudasy mösüriniň şopanydyr, şo şopanlar. Şükür, ozun şükür, Mädemin hanyň sözüni bölmäge özüne gurbat tapmady. Şo şopanlaryň öýleri bozgokda. Mädemin sözüniň bölünini gaýat etmän, gaýtan mehmanyň aýdanlaryny ul höweslerini tasdiklady. Gepem şonda da. Şo bozgok şopanlary öýür ýanyny şekmegi başarmasaň, goýunlaryň sen isleýän ýerine sürülmeligini onandyrmasaň asylha ýeşiň rawas bolmaz. Onuň da dogry hanagy. Dogry bolsa şopanyň bilen ýyl bol. Şopanyň sen bilen ýyl bolmasa, goýun öýdüň kolmaz. Onuň da dogry hanagy. Dogry bolsa diýeniňe medilmez. "He diýenim, ýediren ogum." "Bozgogum köpeli berer." "Bozgogum köpeli hanagy." "Köpelmelle. Enem ýöwey bolsa ataň öýdüň kolmaz diýip eşitmänmidiň?" "Ýeşidipdim hanagy, ýeşidipdim" diýip ozam şükür iki gerek başa gidi. Ýeşiden bolsaň, ýyratyň ketgudalary bilen aran sazlamaly. Gerek ýerine uğrunu da kowmaly. Şonu başarsaň aýdan sözüň ýerde ýatmaz. Bir zady berle. Han, ketgudanyň unadygy ýyratyň unadygy bolýandyr. Hawada türkmenler çopan unasa serke sagyp süt berer diýerler. Gaty para hatlaýdyran gep. Ermida ma gerek ýerine serke sagyp süt berer ýaly ähli çopanyň gorkokdanlaryny ýöl gysamyňda saklamaly. O dogry hana ýöne teke ketgudalar saryp ketgudalaryny okumuş etjekler. Alipe ýyşan ýaly siz düýürme öle berden ulaýmasa galynlar tekelem gepini çykyp bilen oklar. Mädemin dymdy. Birdenem täze tapan ýaly tinkillap gitdi. Teke bozoklary ýenzeler ýaly saryklar zemine wursam näder? Köp ýaşy bolardy hanagy. Benim şon sizden toraý nip durdum. Mäteriň gapydan girmegi soru jogabyň arasyny kesdi. Onun gelmegi bilen marhaktak gurrun has düýpli täzen başlanmaly. Täze türkmenleriň göz oduny almak üçin ýollanjak goşun toplamaly. Mädemin ýakyn kömekçisi Muhammed Yakup Mäterdi. Mädemin 1841-nji ýylda türkmen topragyny saparmançylyga çykypdy. Gelip ýeten habarlar Gorkony goşu görner diýen ýaly Rahim Ulu hanyň haris ukusyny gaşyrypdy.
Onun golasyna bolan mardy buhara täsiriniň güýjemegi, marinin buhara ýemediğine şeken ýar edip görkezýärdi. Rahimuli ýene mädemin birlikde atlanyp ýeterlik goşun bilen maras bolupdy. Olar goşunyň haýwaty bilen ilady gorkuzmak isläp, mardan talgatyna çykdylar. Ondan hem Eýran topragynyň gyrak bujugynyň sapawçylyk edip ýerlerine dolandylar. Bu sapawçylyk Eýran ýaly uly döwleti erjejip garşylyk görmedik Xiwa hanlygy türkmene ha yer ýegdan eder diýen pikir öğretmek üçin. Ola ýol urup penni ýatynyň uly baýlyk ýygnap, ýerçiniň Xiwanyň bekbiden arayan wagtyr nesihat geçirýäli tire uluk et hudalaryň gözüne ýyratdan alynan terpaýlar bilen sepatdylar. Şeýlelikde away siýasat böle gorkularyny ýyrat, Xiwa hanlygyna gutornukly tabiň uly hasap edildi. Bolsa-da Rahimul Han ätiýazy elen bermedli üçin Buhara emirligine de göz görkezmek isläp 1842-nji ýylda Buharanyň golasty bolan şäherjogy dökülip ýeri talady. Emma Marvel Buharanyň arady gutornukly edilmedi. Hanyň hazynaty üçin türkmenlerden ýygnalýan talgytlaryň öz wagtynda gelip ýetmedligi, Buhara Maryny öz tarapyna geçirmekli üçin saryk salrahat ýollapdyr diýilmegi, marly meseleýäni düýpli çözmek üçin agasy Rahimullah derek Xiwa han bolan mädemini bir netije getirdi. Kişi bu nawşam mäliň geline toğutu bilen duşmalydy. Toğut üçin bir duşugyň maksady äriniň hem gaýnatynyň öýde ýokdugyny peýdalanyp, köýüni obada şöyle görüşmek bolsa, kişi kelişin başgaçady. Kişi hozam şükürüň ýumuşy boýunça penni baýyň nire näme üçin gideni anyklamaklydy. Egerde penni baý gowuştuganyň tapşyrygy bilen Xiwanyň garşysyna iş görmek üçin Eýrana giden bolsa, hozam şükür o habary hukman mädemin hana ýetirmeli. Kişi şuun günörtanam ýolun geçen kişi bolup ogul täs ejebile gurruşyny oturup bilmäge meýillenipdi. Emma bapa herin tezene pata gittiler diýen dürüst jogabyny anylmasylyk eden kişi beýişde toğutyn peýdalanyň külkülüne düşdi. Ol her hili ýollunyň bolsa o meselede hozam şüküre garasyn bilen kömek etmek isleýärdi. Çünki hozam şükür Xiwanyň tarapyndady. Kisem Xiwanylara zan tenilen berilen adamdy. Yatsy namazynyň soňda çykan mädemin asy basyp howluň başyna geldi. Onuň ýanyna ne ýat howlwady, ne de mihman medwan. Ol ýelini arkasyna tutup töweregi sınarly howluň daşyna iki edip öwürmetdi. Soňra howluň garış tere berentligini näke tekidine şip aýagyny basyp, terpaýynyň syýyny çekdi. Epirin diýdiň üstüne tertegini daýap, ta geliniň aýatyny alkymyna getirdi. Ol suwa şekili düşüp balkyldaýan ýyldızlary seredip, ýetse durdy. Şeperini aşağı udadıp, ayağının kaptırını yatan nakasça daşaldı. Bağlığına nuklayan sağa yağlı yılızıraklap, daş tuğu taşladı. Su yüzünü dören tolkunlar kenarı taraf füyüşüp kaydanına, oğlun şekili düşüp balkıldayan yıldızdan görkü olurdu. Her kirada güyüş görkü edip bilsen, öyle görkünü ütü diye deyip, han için gipletti. Hatta ol kitizik daş bilen görkünü ütüden dağdının dine, udak asmanındaki yıldızdan suğu düşüyen şekili digi. Asman yıldızlarının olur ýaly daşçagalyň güýjüyle hiç magalam öz durkuny ütgetmejekdi hakyna oýam etmedi. Tolkunjuklar ýatdy. Hanyň füýşüren yıldızlary ýene öňki ýerine gelip togtadylar. Olar hany gözgüp ýan-ýal balkyldaşýadylar. Yıldızlar onuň göwnüne gyýyl gözleri bolup görünni. Han dikelli. Asrynyk bilen çep tarapdaky güjüme garşy garady. Mehnet güjümiň düýbündäki bir garasy dur, ýa emay bilen iki tarapa gatnaýady. Onu gören han emeli ardyny sırady. Görünün gara düşübi bolar şemeli. Hanyň kalbynyň üýtgänini öpder howluň başyna geldi. Mädemin howlu ýüdünýän ýaly başyny galdyrman, "Zeynep" diýdi. Ýatagul gymdyýat boldy. Afaryndan bedenine ýuky ýüpek matawrynyň Zeynep peýda boldy. Ol hanyň alkymyna bardy da ýüpek geýminiň iki gyrasyndan tutup baş egdi. Hanyň keýip kököldi. "Täze sonu hylmata häzirmi?" Zeynep täze sonanyň hylmata häzirdigini aňlatmak üçin ýene ýöňki hereketlerini gaýtardy da oýmul edip gapyny ýeňsiri zaýa tarap gitdi. Hanam şol apa tarap bir küçädim edip ýene ýelini arkasyna tutup togtady. Aşaky dowdugyny ýalap asmana garady. Asmandaky ýyldızlar hem howuzaklar ýaly oňa göz gypyşdylar. Onuň keýpi hatam saglandy. Tebäwdiňe bir ýerdäki melekler däl, asman gözellerim oňa ýarynjaň gedýän ýaly. Ýeňsi bir tarapa syýryldy. Zeynep karkaranyň elini tutup, hany tarap gönükdirdi de ýygyna aýlandy.
Karkara Zeynep'in getirip giden yerinden bir adım etmedi. Onun eginine giyimleri gündüzlük değerli. Zeynep'in ki hali ten görünüp durmadı öğren yuku giyindirlendi. Mädemin han goya Karkara'nın kuzu asyan yali kollarını gerdi. Gel gülüm, gel honam, gel. Karkara bir durun yerine butnamadı. Han ağlanın yetiştiğinden mülayim soradı. Karkaran sen, zanın sen. Kıyıvıdı bu horada deni tayım yoğum sen. Gülüm sen, bilbilim sen. O sözler kıyıda tesir etmedi. Onda da hanın kahar gelmedi. Ol Karkara taraf yengil edimde vurdu. Yüzüne yapılan ipek matanın asından özünü taraf yönülünü hana gözü düşen kıyı benni kuş yal sandradı. Asırınlık bilen tögörüğü nazar ayladı. Onun gözünü görünün zat toğusup çıkardan has bilen tayet oldu. Han gelip Karkara'nın şepikli yegini tiypaladı. Gayet eskinip gayrı çekildi. Bir yağda yılgırın han Karkara'nın iki önünden tutup özünü taraf çekti. Kerim aralım sen. Bir tilsim bilen hanın güýçli golunu tupan gıyı onu tekleyecek oldu. Emma yezi gıyının neyadık elleri ağır gövlanı yerinin butmadıp bilmedi. Özünün tekledenliğine kemsinen han giycesine Ayşe şirette geçirmek. Rahat din zalma uçun gaharını getirmezlik maksadı bilen edin şelayn pikirlerini koyup aba ihtiyarete geçti. Ol Karkara'nın şep koşorunu mehkem tutup oğula taraf yöneldi. Hanın güýçli varmakları neyadık koşoru dögöre getirse de gıyt çıkarmadı. Ol töweröktäki bağı baksadan, parahat giyziden, asman yıllarını izah ediyen yağlı kıygırman ağıra dözgerli. Oğuzun kırasına gelip taklanan han, esli salım söz deymen, suvat yere tutturdu. Karkara gözyanının, men soklu soktur deyip o etti. Onun pikirize han iliyan adamın kahar gelse, dur asmana bulut yığınıp yağmır. Asuda hova buluşup kayturmalı. Han iliyan adam hiç taattan korkmalı. Hiç fırın sana hayvanı rehimiyin men, islen yerini islen mahali, islen zanlarını öldürüte etmeli. Han öldürün için, hiç kimden gan hunum sormalı. Hanlar gadaplı olmalı. Tehel zal için ağır günahim edivermeli. Şonun üçin özünün su atılacakdygyny kimse ynanyň Karkara halif yürekden begenni. Oğuzun düýbündäki taşlaryň birini uzaklap, demi ölerünip hyýaly urtdy. Ol özüni parsaladyp, serhowuzly bagda ýaşanynyň gark bolup öleni goýurýady. Ol diňi ölüm hakda oýlanýady, gaýrdat islemeýärdi. Ol göýläsip masalymyň içinde hemme zady, dowduk mikany saragyty, zorary bilen suwa düşen gülerini. Leyla kaklan azaip awşamlary, ulalak meýdandary, galakly ümürleri gözüňe getirdi. Geçen hem gelecek günlerin terediğin bir tarafına koyup, öz gıyırlık namusunun terediğin beylek tarafına koydu. Terediğinin namuslu tarafı yere degip, beylek tarafı asmana götürüldü. Gıyır gark kulmurlu netice geldi. Birden mädemenin güngleş tereştirildi. Zanına haypın gelýär mi? Karkara jogap gaýtarmady. Sonra yine gaýtarandy. Soruň gaýtarynyşy ýalam gıyırın dymmasy gaýtarandy. Han gıyırın goşoryny gyzyp duran barmaklaryny bir neme goşutdy. Goşor ağusy kim kipenem bolsa. Hanyň soň sözünden soň Karkaranyň ýürek ağusy has güýjedi. Ya tabin ol. Son hoýy. Ya da şu ýeň ödünni diýerilimge ýeri ömerin. Karkaradan jogap bolmady. Hanyň sesi atlandy. Saýla birine. Karkara dymdy. Han ýene bir zat diýmekçi boldy. Emma şetdäki pet fizik saýdan atylyp çykan baş asyk beýady, diýilmeli zadyň öňüne bögüt doldy. Onun gaty bir waýs bir işbilen hana tarap yönelindiği diňe ol baş asyk elem taş bolup gelmeginden näl. Eýsem Ayşe şiret çekip ýörkä töweregini görünip, hany depir ýetirmäge milt edip bilmeginden hem aňdyrýardy. Han agşa baralar, howuz başyny diýin zalma gelinne. Gaty bir çykkansy mesele bolaýmasa oňa duýdurulman. Golstorlaryň öýleri çölmelidir. Başa adam hiç zatdan kıpanıp etmän. Gün hanyň ýanyna geldi. Töweregin sürmän onuň gulugyny sawuşakdy. Mädemin aşağı doğduğunu diýişläp oýlanyp durunan soň, "Hop" diýip başatdy. Şondan soň gelen adam ýygyny durundy da, ýylly sana ýaly asmany garap gitdi. Aradan kän mal geçmänkä hanım oň gidin tarapyna ýöneldi. Oğlun maşyny ýeki alan Karkaranyň bir wada ýükýeňledi. Ol hanyň gitmek bilen ähli howpdan dynym diýip sak etdi. Wagtyň awşamdygyna. Ýöňüň giýjidigine garamazdan Karkara bu aýylgan howpdan tapmak üçin şkalga tarap töweregine garanjaklady. Sağ tarapym darmaşyp çykardan berintdiği vardı. Sonun üçin ol ýözüniň garalary kerpiçli guýunyň içinde ýarlydy. Mähnet güjümiň düýbünde peýda bolup, ýözüne tarap ýönelen sudury göz düşen Karkara tiskilip gitdi. Emma ýerini butnamady.
Butna yanında onun gaçıp gidibilecek yeri yoktu. Barbar ahırkı barıp yetecek yeri şo belint diwarlardı. Ol diwarların orta yenetinden ayrı düşen dağ maralının oğluğu ýa-da ejir hem ýalňy karkara rehmi nizbi ýilmejekdi. Çünki ol hanyň diwarlardy. Hanyň diwarlary bolsa dalaha sylpdy da hana ýardym etmeli. Güzümüň düýünine gelmeleýän mädimin garawullap ýörünni kördü. Karkara onu asrynyp güleýändi. Ala garan keňişinden ökörüň ýüzi görünmedi. Onun ýynçygalygy, boýnyň pesýärligi bildirip durdy. Nökör karkara tarap sogulmady da, iki diwarın arasyny ülşeýän ýaly, uýun aýaklaryny sallamly basyp, garşydaky diwar tarap gitdi. Ol ýüzüni aşağı salyp ýöretdi. Hiç taýda üntüp bermeýän kişi bolsa da barabir gyýdy garawullama üçin goýulyny bildirýärdi. Häzir howuzyň töwereginde karkara bilen nökörden başga janlar ýokdy. Ilk akşam hyklyk çalan näbelli guşlarym bir ýem lalaşypdy. Diňe udakda bir ýerde jürrüleýän budagyň kedeştilýärdi. Salymyň şinne karkaranyň başyna müň pikir gelip geçdi. Ol han gelmäkä ýözüni howda taşlap, gark bolmak pikirini etdi. Ýöne antany kynçylykdan uturýanym, kynçylygy hatda ýülmi tekleýänim ardy bolany üçin gyýyr, o galahat pikirden bir wada el götürdü. Mehriban jigiri, garratasyny, Tezen derýasynyň ajaýyp kenaryny şowguny dabara baý toýlary ýene bir gedegem däl udok ýyllar görmek isledi. Ol öz arzuwlaryna syny bile uýdy. Şu arzuwlaryň hasyl boljakdygyna inandy. Ol entekler ýaşamaly. Ömrüniň her bir güni, her bir sagady şu mahala çenli diňe jebirtüten bile geçenim bolsa, geljek günleriň hem onuň gowy bolmajakdygyna inandy, ýene ýaşamak isledi. YouTube Mirasym kanaly. Oğulların getirilen tiyade gelini karşılamalı, çelpek yaymalı, başka oğullara eğer giden bağıtiyar gıydıları tüyüzü göz yaş bile uğratmalı. Galip ertede, onun öden mahmal bürünüp, kaşan keceve eminip, buraya gelin olup gitmeli. Yok. Karkarada kaşan keceve eminmek ardığı barım olsa, başka oğula gitmek niyeti yoktu. Ol öz oğullarına, hatta öz hatarlarına kalmalı, yetim oğulun kurbanı bağıtlı etmeli. Ene şardıgılar karkaranı gark kulmak niyetinden bir wada daşlaştırdy. Ýatawul ýere ýönelerini, karkara ýüregine toplan tiyada bir ardugyny anam bildirip, oňa tarap ýüremekçi boldy. Emma nökere daýy diýjegini bilmedi, aga diýjegini. Ol söz tapman şu iki söýdüň haýry birini taýlajagyny bilmän, ikirjinden durmakaly nöker diňesinden geçip gitdi. Nöker ikinji gerek ýygaýlananyny, karkara ähli dogumlugyny bir ýere ýygnap, ýüregini bir ýere baglap, "Siz kimsiňiz?" Gyýdan. Onu da güzera edilmek üçin ulak bir ýylan dowar bile getirilen gyýdan tüleşlerini öýüp pikir etmedik nöker diskinip gitdi. Ol beýle malaýym tezi ömrüne ilkinji geçden ýaly gara tüpüňiniň gündogyny ýere diýip aýak çekdi. Daşynyň howaty ile diýen ýaly töwrüne garanjaklady. Bagyň içinde özünden başga adam ýokdugyny göz ýetirenden soň karkara tarap bir kädim goluldy. "Näme diýdiň?" diýip nöker oduram kemsiz eşden tözlerini ýene bir gerek eşitmek isläp soraw berdi. Karkara sorawyny aýtdy. Nöker näme diýjegini bilmeýän ýaly, "Men mädimin hanyň ýatawly" diýdi de uludan demin aldy. Karkara tarap galyklanyzy bir nazar bilen garady. Ol birden hanyň ýatawly diýmek bilen gyýda öýüni ýigrenlerin öýtdimi näme sojap ýalňyşyny dötdi. "Men ýatawly, ýöne ýatawly. Näçek bilen gün görmeli, men ýöne ýatawlyam. Tidiň adyňyz näme?" Nöker geňaldy. "Bir petwara nasary men adym bilmek näme gerek bolýar? Ýahan, ýatawlyň pikirini bilip tapşyryk berip gitdimek-e? Bir men garyp başyma gurulýan ağallaryň birimi-ke diýip olişini gepletdi. Bolsa da adyny aýdan bilen başyna hiç şil towkuýyň inmejegini bilip aglap, "Men adym Kerim uýam" diýdi. "Men adymym Karkara." Gyýdyň gepirşinden, sesinden ýaşasyk maşgaradygyny aňsada nöker oýa batdy. Ol bir bolmasy işiň bulaýmagyndan çekindi. Ahyrym bir çykylgasy 4 diýwaryň arasyna düşen bişara gyýdyň özünden dalladan gaýrat islemeýänini akal ýetirdi. "Uýam, sen meni näme isleýärsiň?" diýdi. "Sen kim bolarsyň?" Karkara ýesde salyndyp durdy. Emma bilen töweregine garady. Hiç kim ýokdy. Bolsa da hanyň basymy ýerine köwülnäme mümkin datdy. Şonuň üçin monly koraýçyk zatlaryny tiýe-tiýeden aýdystyrdy. "Kerim dowun, men bir garrada meniň perdendi. Ataň meniň başga ýeke zowly bar. Ejem pahirim." Kerim Karkaranyň sözüne göldü. "Mena uýam senden himmeter. Ýene men özüm, ataň özüm. Men bir ýerden ýeke çykan.
O sözlere karkara begenni. Olunda hiç taattan çekinmeyen yüzünü kaldırdı. Kerim'in yüzüne teretti. Kerim 20 yaşlarına alı gözlü görmeği yigid eken. Onun ikimiz doğun olayalı. Yok uyan, men sana doğun olup bilmen. Onu hemşin. Doğun ehli yerde yardım etmeli. Kıyın günü düşünle medet vermeli, namus atsınna garınna, garabaşın orta koymalı. Yöne bir divarlığın arasında dine bir namuslar yaşaya. Bir namus olmasan bir yerde bolayan zatlar bir gedek göründü, ölbete gitmeli. Adamın canın mırşırında at olur eken, hülayetinin gelin ok. Karkara ne emriyeceğini bilmedi. Kerim'in yüreğini kovsundur, yalçıkı ağıtardı, oğlum tapılmadı. Ona ağlamaktan gayrı şehre kalmadı. Ağayının ağrası bilen çıkan, goşu dağı eşteğen oldu. Beni halat ederdi diyen sözler, Kerim'in kulağına kaklaştı. Goşu diyenin kim uyam? Goşu takta etsem be bana kömek eder diyen pikir kalbine taran karkara, bir neme özündür söyledi aksamlarını. Goşu diyor yok. Tariplap arsa çıkarmak şonun bilenem yaş çigide, özüne kömek eder yal teatir getirmek istedi. Ol yalanım söyledi. Goşu diyenim, bizim obamızın pehelvanı. O higo pehelvanı hem Raul Han görüştü yıktı. Karkara birden dımdı. Hem Raul'u bunun karnına şop sıkaydı. Gorkuy on ayağını tangallattı. Kerim tütenin soğulu verdi. Hem Raul'u yıktı. Bu soğulu karkaranı hatan bir insalı gitti. Oldumdu. Hem Raul'u yıkan vardı o kişi mün yaşasın. Kerim'in tiyede gahar gazabı yuğurlup çıktı. Karkara bir neme insalı. Beli yağdayın dörümüğünü siyaksi begenini. Yönü ol begenisi onun başına iyinin gavahasılığın müngdün birinde merhem olup bilmeyecekti. Sağınızı halimden. Mədeminin onun wagşyk penjeten taljagy huşsuzdy. Bede kan öz ýanyna serse ýal bolup duran gyýdyň radylygyny torap durmaz. Ýöňkü edegem onun bar derdi adar karkaranyň radylygyny eşitmek däldi. Ol karkaranyň radylygy bolmaýanyny öz maksadyna ýetip biljekdi. Aslynda benni gyýdyň radylygyny garap, öz maksadyna ýetmek isleýän adam onu uluk ýerlerden zorlap alyp gelenlere bu sosow düşün gymmat bahs ýerpa ýapyp goýbermez dahilen. Onun benni gyýdan radylyk soran bulmasam, oyun henik genial bardatdy. Kerim'in hem Raul'unu ýigrenmegine şäkli degeren karkara başga näme aýtsagyny bilmän. Siz hem Raul'unu tanaýaňyzmy diýip soraw berdi. Men ol itoğurunu ölünsem ýadyndan çykararmymy? Kerim howdun grasyna gelip daýandy. Oğlun sinden bir zat awtaryan ýal ýüzüne şaktaldy. Şeýden ýaşly atam pahyry urun 7 gamstynyň şarpyldygy heni-henidem gulagymdan giden ok. Şo ýykylyşyna da o benne. Bir annany geçirip amanadan tapşyrdy. Wah! İhil kesilmiş Şemraguly. Bu sözüň agdyndan çykan karkaran ödüm duýman galdy. Kerim tisinip gitdi. Ýüzüni gallardy. Bir zat diýjek ýaletdi de sesini çykyrman ýüregimde dowam etdi. Bu ýerde ol Mədeminiň girin gapysyna tarap gitdi. Ol gapynyň şep gapdyryna ýapyşganyň öňünden geçdi de gyýdyna aýlandy. Bärik gaýdyny onuň ýadymlar tiýredildi. Kerimiň bolşy han gelýär diýip habar getirildi. Emma garaşylmadyk bir ýagdaý boldy. Ol gele men uly howsala bilen singlim diýdi. Goplu habar garaşan karkara tisinip gitdi. Singlim diýip Kerim hanyň girin gapysyna tarap gaňardy da dowam etdi. Men taňa elimden gülüň kömek edeýin. Ýöne men kömegim taňa näme berip bilerke? Onu ölmem bilemok. Ine sen şaýatdan aşyrdymda. Ine sen hyýbodan çykyp gitdiň hemde. Şöyle çyksaň, sen bir ýeşilýäşiň kuşkumurly şam bolmazmy? Eýem özüň azatlykda duýan karkaranyň tezi aladaly, ýalbarjy äheňe ýugurup çykdy. Ol özüniň ähli zada kaýyrlygyny uydurdy. Dowunçan, men şu ýerde maskara bolman, bu näde haly möýürmejekler ýal bolsam senden Allahdan razy. Meni şu ýerden boşatsaň bolýar. Ýüzüne aşağı salan Kerim esli oýlanyp durundan soň dilýärdi. Sen men boşadyň. Soňam kysmadyňda näme bolsa görersiň. Yer bilen göýüň arasynda bir atym bilen bir gelinim bar. Seni men şäherden çykýansaň urduwam bilerdim. Ýöne menim gelinimi atardan alyp Buhara tarap gitjek. Budan ýaman kişileriň edýän işini gözüm bir görmesin. Eýwe tebitine garsam han men hökman tapar. Hana men esli pul bergimmi? Ýa-da seni şo bergim berip bilemok. Bergim bermesem hatynyma dawa etseginim han maňa duýdurdy. Karkaranyň gögünde bolmada Kerimiň gurrun ulugy çekýän ýaly. Ol gystan ýady. Ýüregi agzyndan çykyp barýady. Çünki günne ordak aýrylgan solup görünýän gapydan häýälişini Mədeminiň çykaýma mümkinni.
Şonuň üçin Karkara Kerimiň ýüreginiň syzdyryp aýdan sözlerini dinlemäge garşy bolmady. Onuň gürrüňini bölen duyman galdy. Birden han gelemesin. Hanen tek gelesi ýok. Oň ýanyna 3 tane aksakal gelipdir. Eger gürrüň gaty ýerur gatakda bolmasa, han diýen zaryp ýörke sagyryp bilmezdiler. Sagyrlan soň bolsa wagt öle gürrüň utarmaz. Gatyrak gitseň, gıýgudan sükýan saňam han duýmaz. Men tülegime anhapsyzaga derdi. Hiç kimin ruhu duymanka men arana sarın. Şunu diýmek güle Kerim Karkaranyň göwünini bilen ýaly. Hayatyň gün ortasynak bagly tarap ýürülmek güle boldy. Ol bir wada bagyň sinne gözüni ýitdi de kentarym geçmän kaýyna çykyp Karkara golunu ulady. Karkara Kerimiň ýanyna baranda ol hayatyň gün orta tarapyna kiçik gapynyň agyna çykyp durdy. Asalyndan olaň ikidem garan köçede peýda boldular. Allah ýaryn bolsun siňlim. Günnäwmaka birden arana çyp Kergun ýoluna düşüp bilseň, megerem maňlaýyň işler. Megerem bir rehimdar musulman benlerine gabat gelerdiň, megerem ýerine günüňe tataşardyň. Karkaranyň Kerimi dogan hökmüne guzoklady geldi. Gow sözlerin alkışlady geldi. Emma o alkışlara münasip sözüm tapyp bilmedi. Guzoklamagy bolsa, gıýyzlyk utanyjy ýol bermedi. Ol Kerimi gelini ýapyşyp, "Seňem ýoluň ak bolunda gonjan, Allah bagtyňy başy etsin" dedi. Kerim oňa haýry köçelerden gitmeligini saly görüp tez gözden etdi. Karkara görkeden ýola düşdi. Näme suwunyň aşlygy, näme suwunyň tuğsuzlygy, gam gussa ýaşgyň yskynalypdy. Emma ol häzir edil ýaň ukudan ganyp keýpin köklen adam ýaly dogumlydy. Gejanyň bir sakka jetip, döwrüň dymdyrçlygyna garamazdan onun ýadyna gorky düşmeýärdi. Gyýdyň bar maksady tiyrak şäherden, oba garadan daşlaşyp rehimdar kerwanda taşmakdy. Karkara güýä derdiň. Ýywanyň köçerini odalyň belet ýaly ulnan bile gadam urýardy. Ol häzirlik sahy godan çykýança howaslar da garaşmaýardy düşmanady. Çünki han howusyny daşlaşan soň betfizik zaýlar başlanyp olardan netet çykýardy, neteda neda ışık görnýärdi. Zanlar edil gaflat ukusyna garan ýaly. Onuň göwnüne bolmasa, uly şäher diýilip tarypy dilen dile geçýän hyýwanyň şagalagy Saragatyn kysada ýokdy. Saragat oglaryna gijanyň bir mahalam at geçňärdi, it ýürýärdi. Ýeşegaň ýady garaz bir galmagal bolýardy. Hyýgu gölün henir gijanyň ýar bolmadygan bolsa, edil göçülip gidilen ýurt ýaldyp ýatyrdy. Karkara ýetýän soň gras owuldy, bir sukurun grasna ýer taklandy. Ýemay bilen şaýdeplerini aýyrdy. Şaýdepleriniň baryny şu sukura taşlady. Onuň ýüki ýeňlen ýaly boldy. Ennol algawa miljekdi, şaňyrda pireçek zat ýokdy. Ýüki ýeňlen Karkara ýene ýetýän soň şäheriň çetine gelenden aňdy. Zaýlar terekleşip ýollar giňe urady. Ýoň tarapdan orada haýatdyr taamlar dälle, aňarty karangylyga urup girýän dowam açyklykla görünýär. Yine asalym geçen soň iki tarapyň zaýlary guturup, meýdany uran oturuň öz boluşly Karkaranyň burnuna urdy. Ol ayak çekdi-de, ýürümäk kynçylyk döre diýen sassa kuşuny çykaryp olaryň her haýsyny bir tarafa dňyp goýberdi. Karkara kä ylgap, kä ýürep ýoluna dowam etdi. Şäher ýyda galdy. Emma onuň göwnünde bolmasa aýaklary bir depen ýerinde ýol ýöndürmeýän ýaly. Ýol ýöne ýene-de onuň nire barýanam, nire ýetişek bolýanam belli däldi. Onuň bar maksady ähli ýurtlardan yaramaz bolup duýulýan dawarada gaşan hyýgodan daşlaşmakdy. Hyýgodan sapap şöl beýwanyna güne çyşyp öläýdi, arman çeksek däldi. Ýol gyralarynaky ak direkleriň şerpeleri Gijanyň asuly şemalyna ıraň atyp geňinay şuwardy döredi. O şuwardy Karkaranyň gulagyna ýyzdan bir uly bir howpyň ýetip gelýänini habar berip, gatrak gaşdyp sawuşak ýany. Gyýdyň ýüreginiň görsüllüsem şonu diýdi. Döwrük taşam o habar makullyýady. Karkara şo gidişine tä ülker dowyansa ýüredi. Gijanyň halkyny şemaly ýüzüne urýan myrda onuň ennam zanyny derledi. Köýnüň ýagyryny arkasyna alyn taşlar ýüzüne elmeşdi. Ol halit ýadady. Egerde ýyzda galan aýylgan şowla ýigrenç döremedik bolsa, ýöňdäki bar bolmagy gaty ähtimal haýydyr bir oňaşylyk oňa güýç kuwat bermedik bolsa, gaýdy şu mahalasyny ýüren ýolunyň orta gurpyna ýetmän askynyň gaçyp ýykylyp galardy. Onuň geçen ýoly men diýen atada ýadarlyk bardy. Emma her adam orunny aýaklary çukura gidýän ýer bolup dursa-da, ýerjellik bilen ýürüýärdi. Bolsa-da ýoňdan rehimdar kerwin görünmeýärdi.
Günerti olup barýaka tejenden gaýdyp gelen mäligiň ýatagyna gelip saklanan aty, gelendigini habar berjek bolýany aly. Haýkyryp kişiňe de öýden hiç kes çykmady. Uzak ýolun aryp gelen mälik öňünden çykylmanyna gaharlandy. Emeşeri ol bir ýere ýatmylyk gidip gelenne, atyň toýunyň hideşdirinden owultyýas ýeje öýden hazanaklap çykardy da, kenid atdan düşmäge ýetişmedik ogulunyň ýanyna baryp gaýym görüşerdi. Baryp gaýdan ýerleri hakda soruşdururdy. Tizden atdan düşüp demdinç almagyny näerdi. Eýerin gaşyna ýapyşyp, gahar gadap bilen ýere togutup düşen mälik, uýanyp gadyk baga ýerlerip, çekin goşutmagy munudyp gadaply ýadym bolup öýe tarap ýöneldi. Ol aýyň gapysyny baht bilen iteklänim boldy, gap açylmady. Gapyny aýagyla depmäge meýillerin mahaly boldy, garaşylmadyk ýagda ýüze çykdy. Öýden iňilleşdirildi. Şo iňillem gapynyň depilmeligine sebäp boldy. Bu mahal aýyňda iňillep ýatan towatydy. Onuň ýanyna diňe owultyýazy jebady. Ol geliniň biriniň guzuklap oturdy. Towaty 5 aýlyk hamylady. Onuň öten akşamky sigaretde galmagy, öýdüni dogry tutmagy, dünýä ýenmeli perdenden wagtyny odul dogulup, helak bolmagy bilen koştaşyp geçýärdi. Owultyýazynyň penni baýyň ýaşlarynyň ahyryna sabırsızlyk bilen garaşan bir ýemden bäri alady baryn edip toý enzamyny tutduran ilk inzalytygynyň takdiri şeýle çoçgora solaşdy. Penni baýym eýrana uranyny, iň soňky bilen tawşyryny gelini bilen baglanyşdyryp gidipdi. Owultyýasy, äge bolgun. Üst tuş korkudaga bagtymda ýatyraýmasyn diýip wekil edipdi. Öýüň içiniň asy däýerligine garamazdan, towatynyň tutuş ennamyna gaýnaw suwuň damjalary tepileni ýaly. Onuň burusy tutup alyp barýady. Ol sydasak bolýady, emma jany pysagy getiren ada onu garört edipdi. Towaty gygyrmakdan zordan saklanyp, diýişlerini gysyşdyrýady, urunýady, togulanýady. İşten uryan ağırı 2 gatar diýişiň arasyndan iňilläp öwrülip daşykýady. Näme bolaydy saňa birden diýip, owultyýazy agyl ses bilen soraw berdi. Hakkulla bolup garaşyp oturun halymy. Nädip seniň gözlerini tallym? Çynurdymy seni, al kakdymy seni, näme bolaydy saňa balam? Jogaby derek iňilleşdirilýärdi. Towaty gaýyndan ýaşanýady. Şu mahalam ýaşmak onuň aşaky dogdugyny ýapyp durdy. Ýaşmak berläp durun alkyma ýermeşen tün towaty ony saklamajagy moly saklanýady. Owultyýazy sorawyny gaýtarsa da jogap alman sebäpli geliniň ýüzüne garady. O şondan soň towatynyň ýaşanýanlygyny akydatyna getirdi. Tapdyň a ýaşanjak pilleňi diýip garry onuň ýaşmagyny tilkip goýberdi. Janyň halysyny sen bolsa bugün edip görkezek bolýan. Towatynyň ýaşmaklygynyň tenesiri gopup, toppada bir tarapa ýaşmagan bir tarapa gaýyp düşdi. Şonda onuň alkymy iflasyldy. Onuň niýaty alkymyny öten akşam gyzyw bilen alynan posalaryň ýyllary tegmil gyzylly goýokly tagamy bolup bildirip durdy. Emma alzyraňa garry gasy işli bolan üçin o zatlary ünden bermeýärdi. Towaty gynyp ýatanyň bolsa, başga dadyň pikirini etmäge ýagda ýok bolsa, gaýyny ýoňky sorawyny gaýtarýdy, näme jogap berjekdi oýlanýardy. Birden onuň ýadyna bir waka düşdi. 4-5 ýyllykda olaň owasyny ýaş gelin itden gorkan üçin kemiz şagylap 3-4 gün geçen soňam ýanky kemiz dogan şagardan çykypdy. O waka ýadyna düşündi. Towatyn begenini hem gylandy. Begenmiň sebäbi bolan bu gawahat işin günäkäriň özlüğiniň üstüne batyrmaga çykarga tapylypdy. Gylanmagynyň sebäbi bolsa, 6 aýlap göwresini götüren mehriban perdendiniň şol itden gorkan geliniň şagaty ýaly ýagty jahanyna bar ýok 3-4 gün ýaşap öljegdi. Köpürün owultyýazy ýagdaýyň geňdärligini göýdirip sesin gatyldy. Dilin kesilmedik bolsa dillini ahyrin, Hudaý tutun. Saňa näme boldy Allah gargan? Aýda ahyrin, dillini ahyrin. Bagatyma baran ýagdyrdyň ahyrin. Dowat uksundan gylaryň gözleri bilen gaýynyň ýüzüne etdi. Owultyýazy baýyň gartaşan owazy göz ýaşdan oludy. Onuň akylly gözlerine gyýynan ökünç ahmar alamatlary bardy. Garrynyň soňky sözleri towatynyň bagyny parlady. Agatyjymyň ganyna galyň samsyk gyrnak. Inni men nädeýin? Erte baýyň öýüdi gaýrydan gelenine oňa näme jogap berýin? Wa hoşda atlaň boljagyny öňünden aňan ýaly maňa sakra giripdi. Meniň öňüne ne edip durýyn? O sözler başdan aýak towata. Onuň söýletiliğine bolan ýegirenje. Baştan man tamamlanacak, onda da hut öýdün dünýä berjek. Adam meniň günäsi bilenem tamamlanacak. Täze ömrü haýp geljege ýugurlandy. Towaty gaýynyň göreşlerine ulak garap bilmän gözlerini ýumdy.
Dotu turu başdan gaýyny sulhalmadygym bolsa, bu mahal ol dünýädäki iň mehriban, iň mulaýym adam aýlandy. Dotynyň kellesine. Dogrusyny aýdaýsam, gaýynym meni bagsalykdan guturar diýen pikir geldi. Ol ýöne, alzyran adamynyň kellesine gelýän manysy pikirdi. Birdenim burusynyň güýjemi bilen inni bir derde hiç şiir lukmanyň melhem edip bilmejegini göz getirip gowpur gody. Bulun wakan hakikatyny aýdaýsa, saga dünýäniň madyny, öz bokurdogynyň duwulla asylga duran ýegri gylyjyň injegini ýatlady. Şo gylys aslynda haram keypin. Gabahasylyň öňüni almak üçin haramlyk etseň onuň garşyna goýulan şäher ýaly manyda asylyp goýulany döndü. Ýalyny şol ýegri gylys öýüň içinde aýlanyp, Dotynyň bokurdogyny gözleýän ýaly boldy. Doty gary dere batyp bokurdogyny tutdy. Geliniň gaýyny beren jogaby iňliniň arasy birinde ordan eşitildi. Daň saat berenne ayak ýoluna çykdym. Bir gara it üstüme topuldy. Wah ölýänli. Käbem inni men nädeýin käbem öllümli enesi Pennebaýyň owasyny aýtgandi. Emma gary renkli türün yekedi. Olum hataryň orta gürpünde ýaşaýan meşe waganyň Garabaýdy. Garabaý paher adama topulmak däl, asyl ýürmekdenim ýadap durmuşdun lezgen garry köpekdi. Ýaşaýyş diýilýän zat görnä hil sylsyryny zat bolýar. Garabaý paher ulak ömrüne diňe adama hyzmat edip azynyň ölmeli bolan pursatlaryny da, geýjede girimde daşarda galan içi ýal ýokly tabagam ýetgeman gelgel ahyram adam öňünde günäkär bolup galdy. Onda diňe bir ýöne köý owurluk jümerliň günäkärligi däl. O jana bir ömrüniň ahyryna gan hor diýen aýylgan günä eýe bolmaly boldy. Türkmen toý eden anlara ady ýoşan maýa gider diýip ýöne aýtman eken. Garit sözüne eşden ogul täze işin tutup galdy. Wah ýerur pierde galan. Meşe wojun itedir ol. Wah ýurdynny ýumurtgalar togulanmyş. Meşe wojuk. Goýunna gurt darap geçeň böýräýmidi, böýräýmidi sen. İç nämäňi gerek nämäň gora sokdun. Gara külbäň bilen ýetim ol toňly sokoýuň ýagy sapýamady. Ýaşy kesilen meýdiranan tabydy ýola düşelen mize wojuk. Biratlar diňläp taş eşitdi duran mälik ulak saklanyp bilmedi. Eze, açapyny. Näme bolsa diýenni, onuň teri aladaly çykdy. Oğul täze gapyny açman, oturun ýerine gyýgardy. Bagtymyz ýatdy balam, geldiň saga saýrylýa. Mäliň ýyndan jümşillap gitdi. Öňünden sıkylmanyň üçin kalbyny gurşa bolan öýkökine bir demiň içinde dymdy sonýaly boldy. Ol näderini bilmän öýüň daşyna aýlanmagy başlady. Birden Totynyň rengi agyryp uglady. Onuň ähli zaty bir ýere ýygnandy. Inni saganyň dogulmaly mahal gokdy däldi. Boldy. Tutuş ýennamyny gurşa bolan agyr ýa beterlemese gowşamaýady. Inni Totynyň agyda masylyp garrynyň gögünde bolmasa dilem sallanan ýalydy. Toty gaýynyň ýeginden mäkäm ýapyşdyrdy. Wah ölýän, käbem diýip sanydy. Oğul täze howply ses bilen "Mäliksan, bahalam" diýip gyýgyrdy. Mäliň teri işikden näle gözüne tarapdan eşdirli. Men näme diýinje? Wah saltyrak tüpeň at. Ýosam gelininden diýinýäs. Mälik gelinne gamsyny durun ýerinden gapdary taşlap, agyň garşyna kepbä kürdäp girdi. Ol gara tüpeň derreg oklap taşykdy da aljamakdan ýaňa "Nire gataýynje?" diýdi. Oğul täsbaýyň meşe gojugyň gara köpegini at diýdi. Ony ýansa edil öýüň gapdanyny gümmürdäp atylan tüpeň garrynyň gözüne tiskindirdi. Wagtyny ozul dünýä ýenen oglanjyk ýagty jahana gelip hiç tat görmäge ýetişmedi. Hatda ol at takylmagyna da garaşmady. Şonuň ýa-ýanyny bolsa, mäligiň gara tüpeňiniň eri kesmeleri, meşe waganyň garrynyň iýik tarapyny gamşy penalap, hiç tatdan habarsyz ýatan Garabaýyň gursagyna baryp doldy. Näk ölümiň pidasy bolan şagazyk ýeke gidek gaýgyrmagy ýetişmedik boldy. Mekir alyň pidasy bolan Garabaýym bir gedejik waňkyrmagy ýetişmedi. Ol derrew aýaklaryny tutdy. Deň onuň jumulman galan gyzylymtyl gözleri men günäkär dälim ahyrin diýen ýaly. Mälige tarap garap bilen garap galdy.
Ädilen ýadymlaryň sany däli günne urun ýagtylyp uramagy uzak ýoluň geçirindigini duýdurdy mene ämmi. Karkara yskynyň gaşanlandy. Onuň dawanyň asly dogulap baldyrlary sarkyrady, diýdiler tandy. Zahan ýagtylyp urahy da tersine onuň gözleri ümedläp taş töwerek garalmagy başlady. Gyýzy ýöňde gözüne uwaba gara kaklaşmady. Geçen ýoly hem inneki ýörejek ýolum uçkyrakty boşluk bolup duýuldy. Döwrekde garant otlaryň içinde ýaňy ukudan oýanyp jürkülläp başlanan guşlar bilen karkaranyň öýünden başga atyl giň zahanna janly jemenni ýok geldi. Birden karkaranyň garaşmadyk bir zady boldy. Ýöňden bir topar gara göründi. Ol gara gitdigiçe golaýlap maýdarla sürüp gelýän bir topar atly bolup çykdy. Karkara bir wada näme çeňilmedi. Ere düşünürni öýtdi. Teg wagtda rehimdar kerweninden umydyny edip öýüdüni ýene Mädemin hanyň aýrgan şowurtyň içinde duýdy. Urulup ýenjiden üst başı gılgana oýulan goly mehkem toglanyp arkasyna daňylan Kerim hanyň öňünde başyny dik durup mertlik salyp duran ýaly boldy. Karkara derre öýüdüni elalyp ýoluny toguldy da şep salam bolup gitdi. Indi ol şeýle bir ylga ýady oýulan hatda sarkyrap duran aýaklaryň täzeden güýç tapan ýaly boldy. Çümýän şep salamdan ydasam duýulmady. Atlylar hiç saat aňman geçip gitdiler. Emma olardan habarsa gitdiýse gatylga ýady. Ol ýygyny seretmäge de gork ýady, ýygyny seredäýdi. Atyn ýüzüň taldyryp gelýän nöker ýakadyndan penjeräjek ýaly ýöňe ýapyrly bir akylga ýady. Karkara şol gaçyp barjyna büdüräp tuýdyryp gitdi. Ahyrym entereklep bir oý ýere ýetip ýykyldy. Galjak boldy, başarmady. Dordan kellerini göterip ýygyna garady. Ýygyda ne atly wady, ne de garanasy. Döwrek ýymsal alykdy. Emma gyýyň agzyndan skynny paşlayan öýküni gürtülleyen ýüregi ýynjylmaýady. Dermal mağa etmeýärdi. Giň älim gözüne dar görünýärdi. Ol şukuryň sinne esli ýatan soň demal mağa bir näme ýeňilleşdi. Emma indi başga bir ýa peýda boldy. Onuň dawanlarynyň bir gat hamy pusak güle kedirip duýy salnýan ýaly. Ol ýüregini eretip barýan agyra tap getirip bilmän sesli aglamaga başlady. Gyýyl ulyly bilen meňürip aglaýdy. Dikenleriň berýän ýa sim bolajak ýaly. Emma gürlemäge mümkinçilik bermedi Iqbal, ýaş gyýda arkaýyn aglamagy da pursat bermedi. Ol sesli aglasy, kowa üstüne alyp ýene öňküsinden meter agyr güne sataşajak ýaly. Ýene Mädeminiň huzuryna eltirejek ýaly. Şoň şeýlem karkara diýişini gysmaly boldy. Damza göz dökülýän göz ýaş sesli çykmaly boldy. Uluk saragatda gün ýaşanandan öýden çykyp, gowuşdyň aýaly ýa sultanyň ýanyna oturmaga gitmäge, garanky ýüzünden gorkýan şepikli ýüzega häzir ally wuralardy. Anyň sınıfy meýdanyna ýeküýde bir çukuryň içinde ýatyrdy. Ol ýylany şýanynam heder etmeýärdi. Onuň bar gorkýan dady ýylanyny müň etse däherli. Ýylan däherinem telim etse adaly ýedi çekdirip biljek adamlardy. Karkara kän aglady. Megerem şol aglamagym onuň ýüregine giýinlik saldy. Ol bir näme ýynjaldy. Demalmasam ýeňilleşdi. Dawanyň ydasam köşüşün ýaly boldy. Innonyň göwreti hut ýere diňip barýardy. Jagan madaliyatlarını, dert adara bir näme ýeňilen karkara amadganny. Onuň pikirine uklama kaktyna nişan ýokdy. Ol ýerinden turmaly, gurbatyny satdygyndan ýöňe hereket etmeli. Rehimdar kerwene sataşmaly. Ýöz doguduk mekany aralaşmagy dyrjaşmaly. Ol turmagy meýillenni. Emma isi şep salamly şukur mahmul şok bolup onu ýödüne çekdi. Ýa-da ulukdan, hazratdan soň peýda bolan tüýüzi uky ähli zatdan gorkudan, umytdan baryny örsem geldi. Karkara gumy ýassy edinip tüýüzi uka gitdi. Adam ýejilden magaly ilmidama iň ýakyn howaslarny kyn güne düşünne ýardym eden adam ýatdy. Karkara hem uklanmadyna düýüş gördü. Ol giýingiden tonorlukda ýödüň duşlarla gül ýygýar. Dese gül ýygandardan soň karkara besaýus biýeren aksy kebile kowlap öz zorlaryny araşýar. Ahyrym ýadap yskynyň gaçýar ýykylýar. Birden onuň gejesi peýda bolup, gyzyň kelletini dyýdyň üstüne oýýady, edil bäbe küdülen ýaly şerin heň bilen aýdym aýtmaga başlaýar. Toňam karkaranyň gapdalyna gyşarýar. Gyzynyň ýangagyndan maňlyny uşamaga başlaýar. Mulaýym eli bilen saçyny typalaýar. Düş şüretenne. Ýene mehrinden lewi talyp ýatan karkara gözüni açdy. Onuň daşynda bir topar atly durdy. Ol bir wada hiç taýda oňul saýgarmady. Duranlar bir topar atly däldi, üýüşip tirkeşip ýören aş şagallardy. Şagallaryň biri karkaranyň ýüzünden ýyskyrtyrýardy. Galanlary bolsa üýtgeşip bir waka tomaşa edýän ýaly gyýy tarap ankaryp töwerekleşip durdy. Az magal mundan ýoň
Sukurdan sıkmagy mezalyga alman, sessiz ağlamaga da gorkup yatan karkara şirkin gıygırıp atılıp durdy. Onun şirkin tezine üýtüşik bir saltlyk gün atılıp durmagyny zähirli ýaryny şagallar edil sapan negen ýaly bolup şar tarafa dalgadylar. Olar eýlerini de garaman gaçdylar. Karkaranyň huşy başyndan göçdi. Ol bir wagtyň günnüzliginem gezidginem aňşyryp bilmedi. Ayak çekip ýöndürdenni bolsa, şagally wakan düşürüň dowamy dürüp çak etdi. Sebäbi gözetim töwereginde şagalym ýokdy da adam. Ol ýolun togulup sakdan aşa daşa gidendigini soň akyl ýetirdi. Inni şerpelerini saňgyrdy diýen ulyň direklerim gödilmeýärdi. Töwerek giden düzlükdi. Gaýra tarapda ýannaklydyr, selmeli meýdan ýaýylyp ýatsa, taýak yetimlikden daşlaşýan tary şägeli meýdan ilerik tä gözetime çan dolup gidýärdi. İler tarapda ne bir şep salanmady, ne de bir agaç. İleri gitme katarladı. Sebäbi ileriniň aňarsy näbelilikdi. Ýaraly söýüň başdan mögülen mundan beýle de bir katyra suwum ýokdugyny habar berýärdi. Emma şol bir katyra suwsy şöyle gitmegim garkaly üçin gaýrak gidenden amatly hem howpsuz bolup göründü. Şonuň üçin bol maňlyny näme bolsa razy bolup, geriş bolup görünýän örgün şägirge tarap gadam urdy. Gün guşluk galandy. Bugünümizde ıssy boljakdygyny ýöňünden habar berýän ýaly gyzyryp başlady. Hälin wär ýöremäge deper getirmekden gaýry diýan ýok ýalyp görünýän şägilik özüniň nämeleri ukuyup bulundy durup urady. Yerden götürilýän gyzgyn agyr howa demalman kynlaşdyrdy. Gözetim mehnet bir gazyny meňdep onuň içindäki angat şägeler şo gazyny gowurup gyzyl reňke urilýän ýaly bolup duýulýardy. Yerim ýanny asmanam. Karkaranyň ulyň giýje ılgamakdan ýaňa pakgaran, şep salam deşip ýara bolan dawandary şägäniň gyzgyny bilen öz hökmüni ýöreden suwsuzlyk ol ydadanyň güýçli geldi. Onuň doduklary guraýardy. Ödününne suwsuzlyk hökm sürýän üçin az kim nemli dilhem doduň teşneligini gandyryp bilmeýärdi. Soňa baka onuň agzyndaky nem hem suwukluk dälle gatyra adaýlanyp, agzynyň içinde gyzgyn gowurgy bar ýalyp duýuldy. Gün uluguşlukdan agyp gün orta her uruberenni. Karkaranyň haly ysgyn gaçdy. Olyny nämenin nämedigini, özüni nirelere gelip ýörünýänem oňul saýgyrmady. Gowurup pişirip barýan şäge de inoň täsir etmedi. O nähil hebepleri öräbi sosgurra solaşyp ýöründen bilmedi. Gaýynyň diňe bir maksady bardy. Olam ýöňden tolkun atyp görünýän suwy ýetip ýözüni şoňurmakdy. Emma o suw gün gyzyp başlaly bäri göründe de hiç ýetip bilmeýärdi. Karkaranyň gözüne görünýän da suw däldi, salgymdy. Gaýynyň ümedlen gözleri ahyr ýürekdäki arzuwynyň üstünden bardy. Uzakda bir ýerden ulyň hatarly kergun göründü. Ol kergun Karkaranyň pikirçe onu mehriban owasyna getirmeli, rehimdar kergundy. Emma welin gytaklap barýan rehimdar kergun esle salyndyň soň keketimden marsyrak aradaşlykdy, oň ýuwany kesip gitdi. Kergunyň gözünden gitip barýany aňan karkara gyýgyrmak istedi. Emma haýsydyr bir näbelli pikir oňa gyýgyrmagy maý bermedi. Neneň çykdygy näbelli kergun gum depeleniň ýeňtedine geçip, ýagy ýaman niýetlerini öz ýanyndan alyp gözden gitdi. Gün giň çöllügi ýakyp ýandyrmak isleýän ýaly barha galdyrdy. Töweregiň häzirki ýelkenç ýagdaýyny görüp durkan, berde hiç magalym jany şpaly halkyň howa bolunur diýip çak etmäge ýetasy ýokdy. Öten akşam kolun talkynlygym Karkara öýe düýşüdir diýip hatap etdi. Elbetde ýene akşam düşer. Çöl beýwan ýene ýynjalar. Ýöneňe ýetmek gyýda başardyrmyka? Karkaranyň inni bokudygyny şenni gupurdy. Karkara özüni gaýnaw suwuň içinde barýan ýaly duýdy. Onuň aýagy edilmeýärdi. Bolsa da ol ýene ýetdi ýöredi. Birden goluydaky alaň üstünden ýalňy şynar göründü. Oňa nazar kaklaşan karkara doňduryň ýaly boldy. Iň soňky güýjüni jemläp şo şynary tarap ýöneldi. Ýöne bijeli gaýlarda şynar adel, ýeke düýüp sadyk selnem ýokdy. Karkaranyň gözüne şynar bolup görünen zat şelgidi. Askyn deramatdan gaçan gyýyp, köp görgüleri, kynçylyklary görüp, şo şelginiň düýbüne özüne atdy. Şelgi şakasy, ýapraksy, mehnet bir gozordy. Onuň agazy şylkada çykan köne doň giydirilipdi. Onuň şelgi hyýwa tarap barýan kergündiriň adaşmadlygy üçin edilen belgidi. Karkara şelgi aýet bikirinden soň dünýäni unutdy. Oňyn ýakyp barýan günem, gyzgyn şägedi, azar bermän, agyr ýük bolup duýdurýan zat öz dilidi. Onuň dili şişip agyna sygmaýardy. Demalmak halit agyrlaşypdy. Karkara ahir özünden gitdi.
Gyy şelginin ýanyna näçe magallap ýatanyny aňmady. Üstüne ýağış ýagýan ýaly bir ýagdaýyň bolýanyny. Özüne gelip gözün salyra gaçdy. Maňlynyň üstüne atylyp duran mutarany gördü. Mutaranyň burçundan onuň agyna suw damýady. Garkara başga da dünüs vermän, indi bir näme yskyna gelen elini ýokary kulalyp mutarany gatyrak egmek. Suwdan bir kimse galmak istedi. Emma onuň eli mutara ýetmedi. Garkaranyň eli ýetberine mutara ýokary çekildi. Şondan soň ol bir elini şep diýdine diýrep, bir elini mutarany taklap, üstüne ýegilip duran adamyny gördü. Ol özüni ölümden halat edýän adamyny han tarapynyň iýerden kogudyr düşündi. Bir näme aýňalangy, ýap-ýaňam suwdan ganmak isläp mutara el uzunlygyny ýökündi. Garkarany ölümden halat edýän adam Mädemin hanyň nökeri däldi. Arnawurwan Sarykdy. Arnawurwan Saryk daýhanym bolsa, gylyç ýyrip galkyn tutmakdan habardar orta boýly, eginnek saryagy ýaşy 40 töwereklerindäki dogumly adamdy. Ol häzir Hygodan gaýdyp mara barýady. Arnawurwanyň Hygoga gelmeginiň bir sebäbi bardy. Soňky mahallarda Buhara emirligi marahat ýollapmyş. Innem mary bilen Buharanyň arasynda hat gatnadylýarmyş diýen habar Hygo hanyna barp ýetipdi. Hygo hanlygy bolsa ýynjal kızlanypdy. O ýagdaýym Saryklar hupasyna saldy. Çünki ol habarlaryň adam gany bilen baglanyşykly bolup biläjek aýrgyn sözgüdi bardy. Mädemini ýetirleýän şolmaşmyş habarlarda görkezilmegine görä, Buhara emirliginiň mara ýewelin hatyna Saryklaryň Hygo hanlygyna uly salgytlar töreýändigine bakman. Olary aýmakdyr gazarlar. Hälim işini tozgunçylyga giriftar edip ýörseler. Hygoanyň urry şäre görmeýändigi, salgydyny alsa-da howsal etmeýändigi. Eger de Saryklar Hygoanyň gol astyndan çykyp özü bilen ýyl bolsa, onu Buharanyň howsal çyksa hakyna aýdylýardy. Arnawurwan Saryk ýaşullarly maslahatlaşyp, bolup biläjek gan nöküşlüğün ýoňnalmak niýeti bilen bir aý mundan odaly Hygo ýoluna çykypdy. Hygo şäherinde onuň bir ýoluk dosty bardy. Adyna Tursuнгul diýýärdiler. 9 baş maşgalanyň atasy Tursuнгul demirçi usta bolup işleýärdi. Arnawurwan dostunyň öýüne baryp düşlän günden han huduryna barmagyň aldasynda boldy. Tursuнгul'yň han howlusyny atbakar bolup işleýän bir aşnasy bu meselede Arnawurwany ýardym etmek istedi. Emma Mädemin han işiniň köpdigini bahanlap Saryklardan gelen pukara adamyny kabul etmejekdigini aýdypdyr. 3-4 gün geçenden soň bolsa Tursuнгul'yň aşnasy Mädemin hanyň san sajaklygy goşuny maru şahy jahana iýermekligin gamyny ýýäniniň habaryny getirdi. Şondan soň Arnawurwan özük dost bilen hoşlaşyp mara tarap ýola düşdi. Arnawurwan şelginiň düýbünde ýatan aýal maşgalanyň türkmenligini oň göz düşünmäni tanady. Ol bu ýyny sınfy şölüstany şonu gyýyp bir wada diýirdirmi ütmänni. Eli bilenim bolsa şükür galyp zaýlamak, aýda okumak niýeti bilen sowulupdy. Emma ýatanyň heri zanlydygyny bilip derre onuň agyna suwdandyrmak boldy. Keýgim, özüňe türkmen maşgalasy. Birlere niýeden düşüp ýörüň diýen sowara geçdenem, indi nämenin nämediň saýgarýan kaykara öz owasyny gowşan ýaly begenni. Emma ol Arnawurwany aglamakdan başga jogap gaýtarmady. Egerde karkara oňa kelgan kepelääniň goňşusynyň gyýyzygyny aýdaýan bolsa, Arnawurwanyň tanaýmagy ehtimally. Çünki Arnawurwan gowşudy gow tanamasa-da kelgan kepeleri tanışdy. Arnawurwanyň kakasy bilen kepeli aga gatnaşyklady. Kelganlary da Arnawurwan käte gezmäge barardy. Saragat etrapynyň adatyna görä, uluk yerden mihman gelse, döwrek taşdan adam mary ýygnanyp, ýeýjäniň bir mahalny şenini gün güdoran hakda gürrüň edip oturardylar. Suwuň ýokmy agam diýip, karkara agal sesli sorady. Arnawurwan suwul mutarasyny gapdaryny duran atyň eýeriniň gaşyny ýyldirdi de, böktörgüden bir zat gözlemäge başlady. Az mahallan soň ol dosty Tursuнгul'yň aýalynyň salan külçesinden 2 döwüm ýarsyny alyp karkara uzatdy. Hen keýgim öňürtü suzagarnany, suwy soň bereýin. Karkara suwdan başga adetli mehede şörewi elini uzatmaly boldy. Sebäbi gaty tutan adama suwdan bir wada doýurman arasynda şörek ýedirmeligini, bolmady helak bolýanlygyny kakardan eşitdiňini ýatlady. Gyýdalyp gaçmak, Owarry şolmakluk Saragat etraplaryny her işini gaýtaran turanda adam bolsa, karkaranyň göterilmegi adamlaryň ýüregine gyýdy. Käbirler daňa taraganyň bennilige düşmegini,
Oğul kedelejäniň ýok bolmagyny, üstüne karkaranyň beýle güne usuramyny haýyzdyr bir sebäp bilen delilenirjek bolup, Allah hiç bir tünege gyýa göz bilen garama görsin diýişdiler. Indi damatara agalaryň öýüne diňe urad galypdy. Ýagşa ýaman akyl ýitirip başlan urad, öýdüň mertçe taýdada sürüýüniň ýylyna gelip ýörkä sesi aglaýady. Kakadyn görmäge darka, gyýzly onuňam alınıp gaçylmagy onuň bagyryny paralaýady. Karkara götürüleni bäri olup hem işekler ýaly obanyň ilerisindäki belentlige oğlanlar bilen oýnamaga da çykmaýady. Ýöňrek gazarlaryň alyp gaçan gelin gyzlaryň ýerinden giden türkmenler götürülenleriň äresini tagaman alyp gelipdiler. Diňe bir öz bennilerini alyp gaýtmak däl, olar ýene 6 tane gazar gelininem aralmak manysine getiripdiler. Olaryň getirli habaryny eşiten Oraz öz doganym getirilenler diýip umyd etdi. Emma oğlanyň han tamaşalygy inne bir ay oğly mahallan mer pus bolup gelýärdi. Karkara o sargy däjek adamym ýokdy. Oğuşut bilen kelhan kepele ikidi karkara götürülen güni oturup gyýda howsar durmak bardy maslahat etdiler. Emma atlan sürü berer ýaly belli bir uğram tapmadylar. Ol gabaha diýişin günäkärler diýip Oğuşdun sak edeni Hemraul hanyň nökerleridi. Onum atasan aňşyrman, bir işin başyny tutmagam kıyynny. Ahiri ol kirtir keşip, Molla Nepetiň üstüne ötdiler. Nepet Molla, Taragatda iň filan ýan adamdan biri bolany üçin, onu Hemraul hanyň nökeri kişiniň üstüne berip, karkara hakda soratdylar. Oğuşdun saklaýyşyna görä, kiçikel her näçe ýalansam bolsa, Nepet Mollanyň öňünde ýalan sözläp bilmellerdi. Emma Kiçikel ol işten habarsyzlygyna andyşyp awy ýalap boyun gasyrdy. Şeýlelikde ýalňy ýygyda howsar etmek üçin gidere uğur tapylman, kasmata kaýyl razy bolundy. Emma Gurban ýynjylyp ýatyp bilmedi. Karkara götürülenden bäri geçen 5 gijäniň 5-sinim ulukly manyny geçirdi. Öten akşam daňy bolay şirimedenle de düýüş gördü. Düýüşinde ýüri ýüpek mataby örtülen karkara gyýgy ýugurdyny bir belentleri göden öňünde durmuşyn. Gurban onuň ýüzüni görüp bilmän diňe tesini eşitdi. Karkara üren nägili ähen bilen Gurban, seniň menden däýeninden öňrek bilýärdim. Men näder nädemin hanyň galasynyň agdyna durun. Dergöde gaty beýik. Ýöne beýigim murdu, şonu metten çykyp biljek. Emma dergöden çykam soň hanjak gidegin. Men uğurum ýitirdim. Meniň senden gaýry howsarym mamynämi? Orada entek ýaş. Ohy goýal ýugurda gelip bilmez. Sen bir maňa howsarly etseň bolmaýarmy? Günnüz hyýalyny aklatlar düýüşinde gören Gurban, karkaranyň hyýgudan başga ýerde däýerligine şügülenmedi. Ennol işi oňuny bolsa bolmasa, şo howla ýödüni atmasa ýynjylyp bilmejekdi. Ol ukudan oýuran madyny gören düýüşini oğuşda edip, hyýwa etmek maslahat etmek isledi. Birdenem öz pikirini garşy durup, gören düýüşini adam oğluna aýtmasy etdi. Sebäbi her kim maslahat saranady. Gurban hyýga ýaly udak ýugurda gitmek maslahaty berilmejekdi haklatdy. Gurban hemişe mahal ukudan oýanyp, ojagyň maşynyna oturan Oralyň garşysyna geldi. Ýaşly adam bilen gürleşýän ýaly. Oral. Mene ustaçylyk taşlap, udak ýyllere gidip talabançylyk etsem käbir ýerinde. Bu habar eşitende mehettel Oral gözüne ýaş aýlady. Men ýeke jödüm böýüň sinne nädip uklaýyn Gurban? Deň duşluň birini ýalyňa çagyray diýip Gurban ona maslahat berdi. Ondan minni sen bäwejik däl ahyryn. Gurban şo güniň ertesi ýolujy kergene goşulyp Taragatdan mara urdy. Onuň barýan tarapy ýoly näbelligim murda kalbyna ardy. Anam onu hökman karkara bilen duşdurjak ýar bolup durdy. Şoň şeýle Gurban ýöňünde bolup biläýmegi hökman kıyınçılıktanım, howukdanam çekinmeýärdi. Giz öýlen mara gelip ýeten kergün Niyaz Muhammed Baýyň howulsynyň ýanyna ýük ýaldyrdy. Kergün bilen gelen adamlaryň her gaýda bir tarapy öýdi işle gitdi. Emma Gurban gölüň gidere uğur barara gapy ýokdy. Şonuň üçin ol töwerekden garap geçýänlere syra bildirmedlik maksady bilen näwellim bolsa anamly ýadym bir tarapy ýüredi. Gurban ýere ýelmeş beten pesjik kem işgösken sypatly palçykdan talynan jaýlaryň arasy bilen isleýän soň giň bir aýmança çykdy. Ol aýmança bazar meydançyda bolur çemeli. Adam mehelle köpdü. Ýöne şonça merakanyň içinde ýekesi de aýarmaçyly görünmeýärdi. Gurban aýmança aýetenne bazaryň soğulup başlan mahala boldy menemi ýeşekdir atatdan targaşyp barýandan sany köpeldi. Ol ýerkime ýaly pagta jaý arkadyna ýaplap oturan
Görmüş Ýaşulynyň ýanyna bartda salam berdi. Ýaşuly ýüzüni galdyrman salam alan soň ýoňuny ýeten 3-4 sany gaňganyň birini ýokary göterdi. Ahry bazarda ardan boldy. Gaňga gelip goza ýynçyk kefilega ýygyrdy. Soňundan bol gözüni garpylladyp gapdalyny durun ýigidin ýüzüne etdi. "Näme ýigit, üstüme awon tursun, otur da aşağı." Aýdyranyny mehettel Gurban aşağı oturdy. Gaňgalan. Ahir bazarda ardan boldy, gaňga gelin haw. Ahir bazarlygyndan bolsa gerek. Ýaşulynyň gaňgasyna haryda tapylmady. Etli salimdan soň bu bazarda gaňgasyny satyp oturmagyny göz ýetiren Ýaşuly Gurbany öldürdi. "Ya şigit ýedere işiň bolmasa, men haltamy göterişdeni. Ulu taňry ýalkasyny mereýin, öýmem şujaga derdi." Gurban bir wagda barara gap tapyldy. Halty götermäge razy idi. Şonuň üçin bolýa Ýaşuly diýdi. Gozan gapdalyny ýatan halta ýapyşdy. "Durente gowul" diýip Ýaşuly ýerinden turdy. "Arkaňa goýşaýyn." Gaňgasynyň uýulykda därekin. Gurban ýada manyn ýaly gapa baryp haltany ýerde goýdy. Ol goza bilen hoşlaşyp gaýtmak surat turka. "Oglum, artyk ýat huruşumy da ýok. Ağırın bilen nanyp gitdip öýýedilerini." Uzak ýoldan aryp gelen ýigit "Ýogum bolýarym" diýip bilmän ikizinden turdy. Ýagdaýa derrew düşünen goza gapyny açdy. Öýde hiç kim ýok eken. Ýumşak nan bilen Agyryn Gurbanyň iştiýasyny göterdi. Ýaşulym azygan eken. Ol gemmik eňegini kemşilledip Gurbanyň känimeti adymedy. "Ogul, nireden gelip nire barýaň?" diýip goza Agyrynda kynan ýutman tora berdi. "Ben seni mara bazaryny olur görmeýädimle." Gurban güntünden gelýdi. Ýaşuly men Saragat ýerinden gelip hiwa tarap barýan. "Hiwa barýan?" diýip nan senemesine moýan gaňgasy berlen jogaba ynanmaslyk edýän ýar Gurbany çüýjelip etdi. "Talipmiň." "Talip adal ýöne gezmäge." "Hiwa bir ady wada ýurt duran hem görüp paýda ýendidim." Goza soňky jogaba hatam mümkin boldy. Ol Gurbany ýene bir gerek başdan aýak syynlady. Onuň hiwa barýany barmaýan daş typatyndan biljek bolýan ýaly ýogran eşiklerini seretdi. "Ol gönüňden gelýär. Atyň ýaragyň ýok. Megerem altyn kümüş teňňem ýokdur. Kyý goýaly uzak ýere ýöne gezmäge gider ýaly. Nähi diýseler bir sowluk ýol röýtdiňmi? Munyň masy gep bolaýmasa. Men teňňem ýok. At yaragymym" diýip Gurban Ýaşulynyň ryzyk boldy. Ýöne näme üçindir hiwa barýanyny dogry aýtdy. Karkaraly gürrüň gizledi. Ol hiwa barýanyny men gesip barýan ötewçi diýse-de Ýaşuly oňa yaran sözleýän diýmejekdi. Esli mahal geçen soňam goýa Ýaşuly Gurbanyň ýürek syryny okaýan ýaly ol görüntünden gelip oturaberdi. "Agam, men ýegen şim alyp gaçdylar. Men şoň üçin gölme bolmasa o hiwa düşen ýaly. Ýön kawşym bir düşem gördüm göli. Dur diýip goza Gurbanyň sözüni soňlatmady. "Sen ýegen şeň inen bir ýam hiwada gelip ýör. Ony Niyaz Muhammed baýyň nökerleri mädemin hana sowa edip gitdi. Oňa ýakydilenine 2 anyda bolup ýörün bolsa gerek." Gurban dugy ýerinden galdy. Gozanyň bu habarynyň soň Karkaranyň alnyp gaçylmagyna Hemrawul hanyň nökerleriniň eliniň bardygyna amakly göz ýetirdi. Gijanyň bir mahaly gidip Hemrawul hany pyşaklap öldürmäni dökünni. Agydynyň diýenini gulak eşitmän naýan zat etbilen Ýaşuly. "Indi men näme eşitmeliydi?" "Doýan bolsaň tögür galdylar" diýen gozy taşaňgyralarny epleşdirdi. Tögürüň gutarmagyny howulgan Gurban oňa has golaý oturdy. Ýaşuly tögür galdyrdy da gapdalyny ýatan naskada ýerine ýetirdi. Aýatyny uýan esrin asyny diýişiniň aşagyna, diliniň aşagyna taşlady. Agdyny ýokary tutdy. "Önem, bu işden sana maslahat tapylmaz. Maslahatçyň öz takdyryňdyr. Şol näme diýse, şoňa bol bermelidir." Yumruklaryny duýup oturan Gurban gyzmary gitdi. Onuň söz gaýbatlaryny. "Ýok agam, men namzatyny galyp bilmän." "Näme dersiň?" "Hiwa ederim." Ýaşuly dodugyny bir gerek gaty şapyllatdy da ýylgyrdy, gözlerini tüzdü. "Ogul,
Hivanın üstüne sen ehli Türkmenin gidenine bir aralıp bileyme. Ondan sen bugün ne ötede hiva gidip bilmezsin. Niyem için gidip bilmezmişim. Yaşlı dayın niyan manidi elini alırdı. Şun yevsen bugün hivadan kervan gelenler. İnneki sasemmede de o yüklenip yerine uğrar. Sen gitsem sana karışmalı bulasın ben örme. Goltuğu saçaklı çelik giyin kempir yaşlının sözünü öldü. Gurban ona salam verdi. Kempir gurbanın salamlarlı da yaşlı kişinin ağrını taşa koydu. Alın sadakanın doğramasından iyin, deysin edin. Etli doğramadan bir penceğini ağzına saranım vurdu. Gurban hiç şil tağam duymadı. Onun bar hıyalı hıyvan yolunudu. Nasını döküp ağzına saykan koca doğrama yemeğe oturdu. Olip bolyansa gurban için epletti. Yok. Bir aşılı her zat deyse de men inniki çarşenme karışıp bilmen. Ölmeden olsa hıyıvı yolun ölörün. Meninni oğluna oğluncuk değil ahirin. Yok, men şunu uğrarın. Degizin edilinden son şoňa garaşy oturun ýaly kempir geplep başlady. Sakal diýip ol ağzyna ýerini ýetirdi. Araky hyýwa götürülen tekagyny Arna Urban alıp gelýärdir. Ýeni suwuny da sıkmadyk, uwudunja gyýdeken. Sogulup gördük gölü. Bir enaýy maşgala. Gözlerim jiriniň gözi ýalyp balkyllap dur. Urban ankolly. Gozu da geň alyp oň ýüzüne seretdi. Şoda diýip Gurban berilmedik sonra o jogap gaýtardy da ýerinden turdy. Ýaşuly, Arna Urbanyň öýüne Deryan mar paya pulundan geçip sepet oğlan yerindedir. Arna Urban Tarık diýsen hemme tanar. Asıl oğul men sen bile bilegi däýin. Gurban Ýaşulynyň soň sözlerini eşitmedi. Ol atylyp üýden çykdy. Gözlegi çykan Gurban atly ýigidin peýda bolanynyň habar ýetenini karkara näçini bilmedi. Oşu mahala senini ýagynyň penjerenden sypmakdan gaýry zadyň pikirini etmeýärdi. Ýerini çygan bolsa öýüdiniň bagıtlydygyny, ýeni dogun garyndaşlara, doguduk mekany gowuşşugyny begenýärdi. Emma Gurbanyň peýda bolmagynyň habary ony kenide senini kelle getirmedik pikiriniň üstüne etdi. Ýakyn adamsyny görenini begenip, boynuny bökörni öýdüp saklan gyýyz, boynuny bökmege beýledi dursun. Gaýtam tanyş bilişiň gözüne görünmegini islemedi. Gurbanyň karkaranyň gözüne çykyp mara gelmek gowdatdy. O ýagdaý gyýyň ýüregine ertir hunu bolan umyt döretdi. Birdenem ýöz başyna düşen muşakkatlar ýatlan karkara Gurbany da ertir hunu da ynanmady. Sebäbi at ardyna batylyp, gyýy ýaly ýeri ýakydylan gyýy günäli bolsun bolmasyn Gurban ýaly boý ýigide münasip därli. Olun ömrü diýençe şo wakan pidasy bolup, öz bolmaly ornuny bir gedek pes derizde ýaşamaly. Yaramaz adamdan tökmet gıйwat ýasly bolmaly. Gyýy ýoluny. Gyýwada şo hakda oýlanmady karkara öňgüden ümmeter derde teragaly. Ol Gurbanyň gözüne görünmezligi, Gurbanyň bir ýere gelmezligini isledi. Emma Gurban ölün daşyndan sır bildirmezligi salsa da karkaranyň garasyny görjek bolup gyssanýady. Gurban gyssansa da Arna Urban howlukmaýady. Ýör aýaly ulan şokluýa baraly. Garyndaşyň bilen görüşdiýmäge derek o gaýta saragy takdy. Saragytda tanyş bilişler hakda ýygy sora gedýärdi. Gurban soragulary gyssaly jogap gaýtarýardy. Bolsa da wagt geçip durdy. Öýe ýetiniň ruhady bolmasa, ýa-da ýöňe düşüp eltmese ýat ýerden gelen ýaş ýigit aýal ew tatly öýe barmagy haksızdy. Gurbanyň sagydyny güne ýugrunyň Arna Urban ahyr ýerinden turdy. Ol Gurbany ýygyny tirkäp, gary ýüň gapsyna girenine ýaş ýigidin iýinjigi sanra boldy. Ol karkaranyň gözüne göz düşenini gepinämeden başlajakdy oýlandy. Sagaman geldinmi diýdi. Karkara mehmançylygy ýa-da gedirinje gidip gelen adam däldi. Nähili ýol bilen beýle güne düşdüň diýdi. O soraga karkara jogap berbilsek däldi. Ondan o soraga gyýyň ýüregine ontudan ýanyp duran o dülsörjekdi. Gurban karkara hiç şiir söz diýmese boldy. Onun ağzından çykan söz Arna Urbanyň aýaryna berilen soraga bilen başlanyşy ýaly şoň bilen uturdy. Urbanyň sesini eşiten karkara teskinip ýüzüni suwra tarap ýögürdi. Gurban onuň ýüzüni görmäge de ýetişmedi. Gasmatynda bolunurda. Beýdip ýözüň gyna oturmak keýgim diýip. Arna Urbanyň aýaryny köçeşdirmek üçin aýdan sözlerim gaýtam.
Gözeştirmäge ederek gyýdyň horkullusynyň güýçlenmegini getirdi. Gurban içi çıktı. Gerin yerine dymyp durmaly boldy. Ol owalar oňat. Ora adam sag gurgun dip, ýüregini beslen sözlerini aýdyp bilmedi. Bokurda doldy. Gurban tizrek Nurwanyň kepberine dolanyny kim görmedi. Gün ulu uçluk gurunny kelhan bilen gowşup ýygan ternlerini suwala salyp gras kardylar. Şoma halam aha adamlar suwumuz barmydyr diýip alaň üstüne gelip duran nepes molla gyýgyrdy. Geli ber molla saňa borluk bardyr diýip kelhan kepele jogap gaýtardy. Şol alaň ýeňterini nepesiň ýeri bardy. Olum güýlük käçirekipdi. Onun şu mahal ýekine aýlanyp alaňa çykyşdy. Şahyryň ýegine ak bir köýnegi başyna ýatyş telpegine meňdeş süpermarket bardy. Olaryň içinden borjy satmasynyň ýanyna bardylar. Kelhan şagadan aflygy mutarany bulundan soň göýe ömrüne ilkinji gelip görýän ýaly şahyr suçyp durka ony kimse syynady. Beýagda görüp duran gowşut ýylgyrdy. Kelhan mollany kän syynladyňdy. Sudan galan nepes molla mutarany ýerine nassy. Gowşut beý. Kelhan kepeli meni syyndan nälerlerde mutaradan syyndanlar, suwuny ysgynanlar. Yok molla men seni syynladym. Sen üçin gerek bolsa çölle alsamam, supaýmy gyýryn man berje ahyrin. O edip gördümde Allah Taala hemme adamyn deň yaratmaýar eken o diýdim. Asyl bir deňsizlik kökünden başlanýan bolsa näme dersiň? Kelhan molla bolup ogluny okutmaýandan nägili bolýarmy diýip gowşut satmaň aly kölegüniň bir çetine oturdy. Şahyr bilen Kelhan kepelede kölega geçdi. Yoklu diyen Kelhan hemme ýerde bolşy ýaly birde hem tertegini gumy berdi. Onuň der sıkyp ýagarynda şoğurlan köýüniň ýakadyndan egin görünni. Sag bukynyň üstünde duran içi nämedir bir ýumurdatly agyr jüýti üňe agdy. Äý diýip Kelhan sözüni dowam etdi. Bir kere diýen ölün Allahyň özi käbinnesine ähli da deşilýär. Käbinnesini ölün guloksyz guyruksuz boluşyna göre uralla ýasya goýber berýär. Gulok gurunun yerine ýaly diýip gowşut gurunun soňuny dinlemäge bolupdy. Burun var. Burunun İtalyanymmy? Anha gepe göre diýsen mollan alyp ber. Hem okap bilýär, hem okudyp bilýär. Gazalym diýär, dutarym salýar. Tüwelemi işlerine de bir adamdan kim işlerine. Näme? Ýok, gowşut men molla görepli edemok. Ýöne Taňrym meni şahyr etmendirdi. Şunu diýdi de Kelhan takynny. Şahyr bulaýan bolsama. Näderdiň diýip gowşut bilet geljek sorady. Bize gazal okap berer otururdy diýip Kelhany derek nepes jogap gaýtardy. Gözün tizen Kelhan kepele ýok diýen maňyda başyny ýaýkady. Men tize hiç mahalym gazal okap bermezdim. Gazaly dul gelinler okap bererdi diýip gowşut degişdi. Kelhan ağrın yerinden tutaýdymy diýip nepes sönülen güldü. Kelhany kimi bir açdan soň dul gelin hakda pikir etmän, selleder meseden gep açmaly ahyrin. Selle bilen mesiň oňa delellegmez gowşut diýip Kelhan ýylgyrdy. Namazlykdan düşmän oturan Seyit Muhammed İşan, näbi wejany ýigrinýän öýdýäňmi? Kelhany kelli. Gapdan oturan nepesiň ýeginine agyr el bilen patyladyp kakdy. Molla sen ýatlysana. Mehmet Gulaga näme diýdi? Ýogsam şolum 70'ten geçip ýörüpdi. Molla Mehmet Gulaň aýdan zady kän haýsy birini ýatlaýyn Kelhan. Dullar hakdaýdanny. Dul dinanlara bagyşlap aýdan gazaly bar. Bardyr bir gazaly. YouTube Mirasym kanaly. Nepes molla ýatlady. Kemini dir nezigatym dullary tizrak bir äri baran ýagşydyr. Dil özi diýip Kelhan ýene gyşardy. Dul kişilere de tizrak öýleniň diýýän gelişmän nurjak däl. Juda höltüren bolsaň ýa sultanyň bostan eltini ýer üstüne ataraly diýip gowşut ýylgyr mandat etmän aýtdy. Ýyl uludur, meger bir da tapylar. Doýarken ahala marada sapar gönderilen diýip nepes gowşutyň aýdanlaryň üstüne ýetirdi. Gazar aymak buhora hyýwasyna goýmaň diýip Kelhan nägişdi. Ahal söz gulugyny ýylan gowşut. Ýoksa da molla.
ahal ýaly dip gürrüňiň uğrun başga ýany urdy. Owa da bolmamy soň barwyn bilmedik. Size ahallan mihman gelipdir diýip eşitdik. Ha, dostumuz bardy dip hokkosunyň gumun kakyp oturan şahir ýere bakyp jogap berdi. Hal ýagdaýymyzy bileýin dip gaýdy beripdir. 3 gece ýatyp gitdi. Ahally arnaşlaryň ýagdaýyny çykka. Näme gep gurrun bar? Nepet uludun demin Allahy. Hey goşut, ulugum ýagdaý bilinkidin naýdy elmişin. Yıl galladı bügedek yaman olupdur. Barnanam bala sağa öýdürsün arkayın iýmeýär diýe. Ýene aşağı ýomutlyň ýagdaý ulunka wara ýyl almyş. Ors paşahy bilen sewda satym edýärmişler. Ors paşahy ýomutlary hownarly meçekmiş. Goşut ýetdi oýlanan soň. Asıl bir hiç kim bile iyil olman ýaşaýamyzdan enen bolar kadydy. Nepet mollu ýagyn men jogap gaýtardy. Ýeken saň sykma diýenem bir gep bardyr. Bolundy näme? Bolundy? Bolundy ýöz başdak ýaşamy üçin iň bolmanyna daşyň gabalap duran penakär lazım saňa. Gerek ýerine muradyny ýetirip biljek goşunyň bolmaly. Onuň dogry boldy. Doğru bolsa bir ýeke ýaşamagyn başartmaz. Ors ýomuda arka durjakmış. Ýöne İnglis hem zansy beripmiş. Ors bilen iyil bolmaň diýip ýomutlaryň içinde wagt nedigat geçirýärmiş. Geplemen oturan kelgan kepeli ahyry nepeliň sözüni böldü. Ay molla. Türkmen bir takdir tezine ýazan milletde. Göräy, ýene orada tapylar. Arak geçip giden ala donlym şolar ýalyň ýebiren zansy bolaýmasyn. Kelhanyň ağladygyny diýänni hiç kim haýhydyr bir döwletiň ýebiren zantydyr öýüp sakam etmänni. Şoň üçin bol niýetini şadym özüni käbe haza gidip gelýän özbek mollaty atlandy. Her owada düşläp geçip gidipdi. Umumyň Saraý türkmenleriniň äli häzirlikçe hiç bir döwletde howasar tutulmak üçin habar gatmanlyklaryna görä zantylaryň hem gelmek gat mümkinli. Ýöne gunmatoriýumlaryň Russiýa bilen aratnaşygynyň güýçlenmegi Eýran döwletini İnglisleri bir ýynjyl edýärdi. Ana goňşum geldi diýip goňşuň güdüne garan Kelhan taýgaryny haýdadyp gelýän orada tarap ýerine salgap goýberdi. Şoň bilenem edilip oturulan gurrun arat ketildi. Orada ýene golaýa gelmäke Kelhan aga saňa mardan hat geldi diýip goýberdi. Mardan hat gelen bolsa arna gurban taryk ýollandyr diýip Kelhan haty kim ýazanyny öňünden bildi. Ol ýeline beren haty nepet uzatdy. O komolla gör wak näme diýdik. Sığırın dili ýaly uzun kagaz dik tutan mollu ilki biraz damdy okap başlady. Köpden köp dua salam gönderýär. Kimki Arnawurwan Agyrly ulunyň tarapyndan Sary ýeli isminden biz muny günemamy kynam bolsa taňyr penatyna jan utin taglyp duýarys. Sizlere de köp ýagşylyklar dilek edýär. Ey Kelhan kepele oğlu. Biller ýene bir anladan soň Saragata mihman bolup barmakçy. Mundan ötürü hem size bir habar aýtmakçy. Men hyýwadan dolanyp gelýärkem. Şöl beýwanlykda bir dinan maşgalata taşdym. O pakir sizilen bolup çykdy. Esmine Karkara diýdi, atasyna daňatar. O biçäranyň gözlegine sıkan Gurban nigen ýigiden berdi. O maşgala häzir salamat bolup birin keýwanymyzyň ýanyna ýör. Netibe tartyp siri illerge ýetmek meýesser gelse, o maşgalany götermekçi. Şunam gyýdyň kowumlaryny aýtsaňyz. Akbar tartyp görüşgensek, saglyk duýurum. Arna Gurban Agyrly ogly. Hata kolundan soň güýä hiç şil ütküs kabar bolmadyk ýaly bolan üstemdimdi. Karkaranyň diýirdigini. Basym geljegini eşden goraz. Ulular şeýle dymmadyk bolsa, Gurban begendirmek üçin taýgaryny saýgylap ýoly düşerdi. Emma gelin hat ulularyň hiç birini ütküsik täzir döretmän üçin ilkol öz gulugyny danynmady. Toňam şeýle habar eşdendigine bil baglysady, ulular ol habary ýalan hasap edýänler öýtdi. Ýogam ular hatokan matlaryna ýet oraz. Owa habar etdiýmelidir ahyrin. Ular gep aýtmazdan birek-biregiň pikirini bilýärdiler. Şonuň üçin dymýardylar. Kelgan kepel okap bilmehdi, şahirin ýerine hatarlydy.
Ozalyk okulunna anam etmeýän ýaly hata göz geldirdi. Ahyrym "Gowşut" diýip haýbatly epledi. "Gowşut. Men ölenim bilen ýerimde bala sagam aglap galjak many ýok. Men on kellesini aljak. Onu şeýle aýmasaň, mundan meserin tapar. Ederiňden gitmesin." "Kimiň?" diýip Gowşut tukat ehem bilen sorady. "Näme üçin?" "Şol atasyny doňy kiçini, onu hemşin mollany allap goýupdyr. Ýylyň Allah'ın mollusyny allamaga da uýulmaz kelgan diýip, ýüzüni aşağı salyp şep bilen ýerdirmäge oturan Gowşut salazy dillenni. "Şo Allah'nam däl bolaýmasyn" diýip, her bir işdi. Her meseleniň mäkem anygyna ýetmegi gowurýan nepes giňilge saldy. Onu ogyz, "Näde pywa aşypmaş? Beýişde şolardan gaýra adam ogluny geli ýokdur." Kelhan ýüzüni ketäsowdy. "Inne halif binamy solluk diýeliňle. Başymyzda kelpek ýetin sırtyna daňsagam gelişmän durmaz. 7000 türkmen bolup 4 oýunam kendine köre maşgaly götürdip ýaşap bormy? Wah molla. Sen şahirçiligin menne bolsady. Mollan şahirçilig sende bolsa näme iş ederdiň? Men şahir bolan bolsam, ahala bir gazal, ýomyda birini, ersara birini, sarıga birini berdim." diýip Kelhan garasyny nüfedledi. "Ýygynyň bir ýere derdim. Malymy talyjak bolsa, ilim sapjak bolsa, gyýdym göterjek bolsa, gazarnam syrjak däl aýmagynym. Şeýle türkmeniň kimdigini bildirjek. Näme edip ýörüp?" Kelhan kepele bilen eňekleşip, ýeňip bolmaýany bilýän Gowşut, Huwaý gurrun dawasyny daşlaşmak istedi. Ol ullaryň gepini üns berip diňläp, taýgaryň üstüne joňkuryp oturan Orada öýlendi. "Bar Orada. Karkaranyň diýirdigini oba habar et." Gerşine dürtülen taýgar biýarlygyň gyrasy bilen oba tarap atylyp gitdi. Kelhan kepeläniň gapysyny boluşyna görä giňden tutulan düşökde 5-6 sany adam oturdy. Olaryň biriniň özgözi şüýerli. Mehman Arnagurban tarykdy. "Assalamu alaykum" diýip doň ýaskynja galan Gowşut öýüň ýeňserinden geldi. Arnagurban laňy ýerini galyp Gowşut bilen gaýym görüşdi. Gowşutyň gelmegi bilen aradymyşlyk düşdi. Diňe huzurlynyň işiginde. Uly gazynyň astynda ýan oduň şatyry teşdilýärdi. Goňşeýleriň biriniň bolsa arysy kanýaly sırlayan sagat edilýärdi. Kelhan kepeli öýünde ýözünden başga adam bolmady. Mehmanyň gaty teýrek gelýänini bolsa bolar. Onu goňşularynyň şagyrmany garamazdan ötünegine mehmanyma halaýardy. Ýöne goşutlar ýa huzurlar mehman üçin gadyna atarsalar, ol garşym bolup durmaýardy. Ýa-da huzurlynyň işiginde gaýnap duran gadynam Kelhan kepeläniň mehmanyň atyryna atarlyň gadanyny. Orad, sırany otlap gelseň öýdýänlip, Gowşut gapylaryny gerip ýören ogluny ýumuşgyrdy. "Sıra gat berýärem däl ýaly" diýip, sıra diýilýän dadyň gaty deruriyet bolaýmasa, her gün akşam ýakylym ýörülmeýänligini bilýän Arnagurban saat paýçylyk eden boldy. Bir-biriň ýüzüne görüp oturalýaň da diýip Gowşut mehmanyň näme diýjek bolýanynyň maňysyny düşünen soň ýumurlady. Ortada goýulan işi guýruk ýagly, balçykdan ýasalan sıra lap-lap edip boluşyna görä töwerege ýagyt salmaga başlady. Şo mahal nirdendir bir ýerden peýda bolan ýalňyz kebelek ışıgyň daşyna peýletan gurmaga başlady. Soň olar bir-birine habar berýän ýaly bolup köpeldiler. Çıraň orta düşenini bular eýem nirden bilirler diýip kimler berdilerini. Mädeminiň hüsürde kaçylary ýaly bularam, ýygalýanlar diýip başga bir isýangynyň bir jogap gaýtardy. Emma bu soragy jogabyn başdan maly gurrungy söz baş bolup bilmedi. Barbyr dymaşlyk dowam etdi. Nämedir bir zat diýmek isleýän Kelhan kepeli gowsuny. Emma başga bir zat onu taklady. "Awy bereket. Gapyňyz altyndan diýen ýençeli ýogyny ençemi teleşdirdi. Gelenler 20-30 töwerek oglun bardy. Olar sen men ýok, salamlar alandan soň öz sany başlaryna başlady. "Elerde bir agaç bar, başy gaba, oňa nazaryny salan deňi baba. Ulyňy kişiňi kılıňlar toby, Muhammed ummatyna ýa-Remezan. Bu agyrdy gulugyny iýlen. Maliýatynyň ýanyna gelmelep ýören köpek oglunlar bilen bäsleşýän ýaly wow edip ýürdi. Nämedir bir zady peýläp ilerine tarapla atyp gitdi. Oglunlar sany başlaryna dowam etdi.
Biräside bay gördük, tüýüňizden ay gördük. Altın bilen apardyk, kümüş bilen gopardyk. Bir çetde ötemelip duran beýleklerden has taýy görünýän ogluny elini salgan Kelhan Kepeli. Senne han ağzyň mumly aldymyp durýarsyňlar diýdi. Hani bir kelem aýt, seni dinläp göreli. Oglanlaryň aýt boluşdylar. Ol sana was aýtmakdan boyun gasyrýan ýaly etdi. Oglanlar onu ýoňa tarapy teklep goýberdiler. Ol hatardan 3 ýadım ýoňa dazlap çykdy. Ýa-da çekiljek boldy. Emma oňa tarap udan gollar beýletmäge bermedi. Biýalaş tany was aýtmaly bolan ol degenek ýollaşlaryndan oturunlardan öýkeli ýaly kelerip duruşyna mal ýatagyna bakyp burnuny galpy merdedi. Al berseňiz almaryn, sanajyma salmaryn, al bereniň gyýdy bolsun, köp bereniň ogul bolsun ýarymydan. Onun ýarymydanyna ýarymydan söýdi goşulman iki tarap bilen gülki goşuldy. Aramına däbine görä ýarymydançylary sonra werilip başlandy. Daşa gurt düşdi näme? Gurdamaly bolar. Oglanyň dile warja kitijigi jederdäp ýoňa taýlandy. Daşa gurt düşdi, düýäň şahyly gurduramaly bolar. Düýäňem şahy bormy? Daşa da bir gurt düşermi? Sonra jogap tamam boldy. Kelhan ýarymydançylyň sanajyna bir zat goýa berdip oturunan bir dillenni. Ýok diýip Kelhan Kepeli şunu bile jogap aýtardy. Siz köşekler täk sonra bilen aman sypar ötmäň mende ýene bir sonra bar. Ýarymydançylar ähli ýerde şol bir däbe gurdan soraglaryň berilýändigini, o soraglaryň jogabynyň modullyny mälimdigini bilýän şo ýeterji oglan ýene heterlenni. Soragym bolsa aýdy ber Kelhan aga jogap aýtarmak bizi bilen. Daşa gurt düşdi ha düýäň şahyly aýyrmaly eken göli howa gurt düşdi nädip gurdamaly. Garaşmadyk soragyny hede bar bolan oglanjyk jogap tapyp bilmän ýoldaşlaryň ýüzüne bakdy. Oglanlar näme diýjeklerini aňşyrman diýenlerini gyzykdylar. Hey sammaklar. Şonu bilmediňiz. Kelhan Kepeli hede edip gülli. Howa gurt düşende gowuşydyň maňlaýynyň saçyla gurdamaly orada. Gazyl gyran gülüşen adamlar gowuşdy tarap seyredişdiler. Ösüňde sıranyň ışığı onuň maňlaýyna düşüp sür depedine şenni ýalpylap görünýärdi. Gowuşdyň maňlaýynyň hä tüýü barmy diýmelli. Emma oglanlar onu diýip bilmän ýylgyryşdylar. Maňlaýyň tüýü ýok bolsa, gün beren oklar aýtdyp, seperlen maňlaýyny sypany gowuşdym gülkä goşuldy. Ýarymydançylar bir tabak buğday sanaşlaryna goýup, goňşy tarap ulanlaryna Kelhan Kepeli olaň ýerinden gaýgyryp galdy. Osoklar siz bir tabak göz hakyňyz bilen şu ýerden ýyňda dolanyň. Her öýden bir adam berde oturanlar. Men berdigim şolaňan berdigidir. Olar arasan toňlar gürrüň başgasy başlandy. Anny urban gowuşda şeýle diýdi. Feýlim bir feýil, tergezdançylygym bir feýillenler ýaly biziň kim gowuşut hem feýil hem tergezdançylyk. Heme tanışlara salama barmaly, hemem gün güzären hakda maslahat edişerlik aýtdyk. Köp ýaş edipsiň anny urban. Saýhep bilen görüşüläýmese, neleň neçe zamany boldy görüşüm bolanok. Her kimiň derdi alydasy özüne ýetek, aýdy ber diýip gowuşut gürrüň ýerinde dinlemäge häzirlendi. Biziň hem gürrüňimi ýöwrenji saýlandanky ýaly şol bir heň diýip anny urban. Ýagu turup sönmäg günüň sıranadaryn dikdi. Öwrenjen gaýtalaýan şol heň onu halifalyga ýetirer diýip gowuşut aýlagul gepe, aýlagul sözleri jogap gaýtardy. Men faryklyň ket hudasy. Ýigitler başy däl. Siz onu bilýäňiz. Ýöne menem türkmeniň gamgyn gününe iki diýde bilen aglaýanlardan. Gyýgo türkmeniň arasyndan agyr goşun toplaýar. Öz gözüm bilen gördüm diýsem galat bolmaz diýip anny urban ýere bakyp türk aýyplady. Ýagynyň hasan döküljekdigini aýdyp biljek däl. Ýöne ýagynyň türkmen üstü ýenjeginiň uzy ikedäl. Menem gowşut. Şonu size duýduraýyn diýip gaýtdym. Hemem anny urbanyň hemem diýýäni karkaraly meseledi. Oturunyň hemmesi oňa düşünýärdi. Eden hymmasyna Allah ýalkasyn diýip gowuşdy ardynçylady. Hyýwan gylygynyň geňdäligini bilsegem, ýygyn tartyp gelere öýtmeýärdik. Boljak maslahatym ýagyn öňünde durmak hakda däl, ekinnikin ýap galmak barady. Onun ötürü ýag hakda gep açylanyna da hocam şükürün kapsyna geçsek o geňeşden ýyl üçin bähwetli gürrüň bolmaz. Ewe hocam şükür hyýwadan dönüp bilmez.
Kelhan kepele saklanıp bilmedi. Hocam diýip haly ýerege düşdiňiz. Şol hocam şükür dünýä ilmedik bolsa türkmeni şemal götürermedi. Hocama garamallyl. Gowşut. Türkmenin garagöz sagatynyň diýdetinden akýan ýaşa garamaly. Gowşut Kelhanyň ýüzüne seretdi. Kelhan. Ertir gündüzlüge çykan soň mazaly seredip gör. Bizim hem gözümüz garadyr. Töwerekden mal gara ýygnanypdy. Gün gözetimde gizlenen madyna onuň ýokdugyny küýretmejek bolýan ýaly parlak gaý asmana göterildi. Tez wagtdan töwerek gündüz gaýlandy. Oral ýygyna bir topbok oglun tirkäp owan gaýratyndan alagyň depesine çykdy. Ol depede ýetkinjek oglanlar hemişe oýun oýnardylar. Kän mahal geçmänke gala tarapdaky owadan 4-5 tane oglun geldi. Emma oýuny başlamak üçin entek adam sany azly edýärdi. Gelenler gelecekleri garaşmaly bolurlar. Belentligiň ileri başyna ýeýem gaýlar ýygnan ekeni. Olar aýaýdyň mahallary esli wagtlap gürrüň edip otururdylar. Soňam bir sellem leýle kakap toporlary bilen owa siňip giderdiler. Gala tarapdan gelen oglanlaryň pes boýly zaty gaýlaryň gülküsini eşitip şörlüdi. Çüş diýdi. Bilýäňizmi? Ey, gaýlar nähir hedir gürrüň edýärler ha? Gaýlaryň hedirle gürrüň edýärni biler ýaly sen näme gaýyzmy? Onu nereden bilýän? Dip ora sora berdi. Men onu dip girdene zehderlendi. Ýön kalşam ne etdim diýsene? Ne etdim? Gün ýaşansaň, gyýyzygyň köýnegini giýdim. Karamat adanım gulpa gidindim. Kelläm daňdymda jigim bilen tirkesip leýle kakýan gyzyň arasyna baryp oturuverdim. Duýmadylarmy? Dip oglanyň biri howlukdy. Ünzem bermediler. Soramadylarmy? Soradylar. Men ýöwredişim ýaly jigim olary Gorgorda kowadan daýdym geldi. Şoňgydy diýdi. Adamym soradylar. Ady marallydy. Tas pınqırıptım. Gordan saklandım. Soň gyýdyr leýle kakdylar. Menem ýeňsämi aýagy tutup, ýüzümi gyýdylan urun etdim de leýle kakan boldum. Ýüzünden şeýle bir ýedil boldy. Şeýle bir gazakly gürrüň etdiler. Be, ulun kän bilen işlerini. Ýere sıkma kapdydy. Edil zatlar aýtdylar. Gerdenejäniň ýurlaşyň sözüni berdi. Gelin oglanlar, ýygnan ýansalar, bizem gürrüň diňläliň. Bir ýöňünden hopurgady. Göräýseler näçek? Näde bildirmän golalajak? Ýöňseden bokulyp baraýar. Göräýseler, gildin pesi oýnaýar. Bu maslahat makul bilindi. Oglanlar beýikligiň ýeňsesi bilen baryp, gaýlary goly ýerde bokulylar. Gaýlar hiç zat duýmadylar. Gaýlaryň arasyna iki sany gaýtarma bady. Gaýtarma bolup gelip ýörenini 2 ýylla bolupdy. Onuň ady Beýbidi. Beýlekisi şol karkara bilen tejen derýasyna suwa düşen keýikdi. Keýigin gaýdyp gelenine henüz ýarym bilen bolmady. Ol Beýbi ýaly dolmuş kara ýagal, bes boýly däldi. Ýençe hawtdan owadan aý ýüzledi. Şonuň şüýrem keýigin edýän gürrüňlerim Beýbiňkiden gydykly ýaly. Sehem Beýbiň käwre mulaýym eşdilýärdi. Ýaraşam leýleden olarky başlanýan gürrüň Beýbiniň keýige berýän sora bilen baglanýardy. Bugunym şeýle boldy. Keýikçan başlarynda näme hili boldy aýtsana diýip Beýbi keýige ýalbardy. Beýbi ýelmydama ýaly çykyşyny. Toý gününden başlap tä gaýdyp gelen gününe sen naralykda bolan işleri, gürrüňleri gaýlara jikmejik aýdyp bererdi. Bolsa da ol her awşam şol urdan gep açylsa ýene bir gedek, ýene aýdylmadyk wakany ýadyna salardy. Tapan täze wakadan hüsülü gürrüň bererdi. Gaýdylar, esasanam keýik Beýbiniň o bolşuny öýdürse baha berip, Beýbi kil ber görüşip bilmän ýören ýan ýoldaşyny küýse edip sak edýärdiler. Keýik ýene jogap gaýtarmanka, gaýdylaň biri Beýbiniň öýdüne ýüdünni. Onu odal aýtdym ha diýip Beýbi ýylgyrdy. Ýene bir gede gaýda aýtsana gaýdy. Aýt diýip sapsaň bolýar. Beýbi odal telim gedek aýdyn gadalyny ýene bir gedek gaýtalady. Saç sakaly sapsarıdyr. Gözleri piroda dek. Ýüzleri şiňir gadarlar. Küňürde bişken küýdedek. Beýbizan diýip keýik sykyrdy. Sen äreň ýedil şo diýilýär ýalamagy. Onu näme edip oň ýanyna barýan? Beýbi keýigiň degişmeden jogap gaýtardy. Baýçan ogun o ýöne degişme ahyren. O sary ýagyz boluryn soň sary küýden girenkine meňde diýe. Ýöne de gonlar körekeniňiziň gözi hä gök. Soň şünem degişken şahir gözleri pirozy dek diýip boşup dur.
Bebi gözlerini dizip asmana seyretti. Giyin asmana şuuladın taşıyan nurana ay. Goya diyersin söygötsüz golutgusu. Zadılı bir tilhim bilen gök ketinin güdünü bideyen altın gül yakayalı olup loğurda durdu. Bebinin göğünde olmasa onun gözleri pirozu yağlı yan yolla şu tegelek ayın içinden özünü tarap bakıp durun yağlı. Ol bebisini sağır yadı. Kucak açyadı. Emma ay asmanladı. Bebi pahir olsa onun 7000 mendil alıtsakı depecik üstüne atıyordu. Birden kıyıların biri. Bebinin keyge veren soruğunu aytıradı. Emma keyik o soruğa cevap vermek istemedi. Şoň şünem yılgırdı. Güllezan, ınha erte seni meğere vererler. Şonu barına düşünürdün, dedi. Yürüzüğün yerin alma vakali, basım senim nobotun gelir. Gülle utanzıradı. Ol eğer diýilýän adamyny ýeşidýän gep gürüňlerine görä salajy gülüňini getirse de uzak bir obada ýa-da adamlaryň arasynda uzunly gün bir söýlem geplemän agyz ýaşmakly gelip berjegini gülün asla gülüňini getirip bilmedi. Olýada oglaryna boý syraty ýer we ýer akylly başly ýigitler barka. Ýeni bir gedegem nazaryna nazar kaklaşmadyk oglany bilen ömür sürjegine ynanmady. Ol begri ömür islemeýärdi. Husum ahalam ýöde bolarynyň hüjrep ýaly, gurban ýaly, mümin ýaly mülayim ýigdekçileri onuň gölüňine janlandy. Şoň şünem ol keýiň söýdüne jogap edip, "Men äsiz ýaly ýa-da bolara gitmen" diýip aýdan sözlerini degişme hata etdirmek maksady bilen gülüp goýberdi. Beýi uludan demallady. "Wagta gonjan, oňa ýetesini emma. Bir owaň ýigitleri ýalam, bir ýigit bolarmy? Bizimkiler ayın böyle uyalı ağırın, deyip yine asmana karadı. Emma bar bir uyuktaky ayın içinden, onun gözünü görünýän ýöz obosynyň ýigidi bolman, şo gözleri piroz ýaly ýigit boldy. Şoňa görä-de ol, öz ýalňyşyny dödýän ýaly, her kimiň duşany özüne nesip etsin idi. Başga owaň ýigitlerem bizinkiden kem däl. Gorkmasan zanlywyn, sen pirozy gözli ýigidini ýerinden alyp barýan ýok, deyip gülle degişdi. Ýeten ýaly, gurban ýaly, hüjrep ýaly ýigitleri başga bolarda gündüz ýeliň syraly gözleseňim tapmarsyňlar diýip keýik öz ýany ýollaşyndan nägili ýaly häňür aýtdy. Maňlaýyňa ýazylandan sapmak ýokdur diýip beýip köp bilmişdi etdi. Näme ýazylsa şolam bolarmyş. Monzgatda da düşen biýjedi, hakyt syn bolýar. Ýöňki Nuruzaki monzgatda da küýük aganyň gyzy ejekke hellesi jan, hellesi sarwagun pellesi ataň sana pay koymuş, otur itin kellesi diyen bize düştü. Ejekkäň duşan ýigidi hakaty goğulunmuşun deyip keýik bibiň sözüni berdi. Bibi ýan vermedi. Gowy bolaýşyny ejekkäň duşanyňa sypaty otur itin kellesinden emmertarmyş. Üstesine gözüm saşy diýerler gyz. Keýik o diýilýän atlaryň ýalanlygyny bibe düşünürjek boldy. Emma bibi dinlemegi islemedi. Dawa güýjedi. Maňly nesibe diýilýänlerde hükmen ýa-da oglany ýazylmalymışmy diýip gülle o gürrüňe indi goşulmak islemedi. Dawany köşeşdirmek maksady bilen torak berdi. Ol şor maňlaýyňa öz owaňdan. Öz islen oglanyň ýadaýsary bolmadymy? Bu soraw bibini aýtmasa bir zat aýtmagy mejbur etdi. Çünki ol näme kömek bilenim bolsa öz sözüniň dogurdygyny gyýlara düşündirmeli. Gürrüň etmegem gowy däl gölün deyip ol ikisi paşylyk etdi. Karkara pahir ne güne düştü? Biýsan. Karkara pahir bolur ýaly, ýeni ölenok deyip keýik dödüş bermäge bolupdy. Çünki bibiniň inneki diýjek sözleri nämelimi bolsa oňly zat diýmese görünip durdy. O şeýle boldy. Ölmese ölmänim ekenne. Sözüne dödüş bermäge halamadyk bibi ýetini gatyrdy. Karkaranyň düşen gününe hede war bolandyna arkaýyn ýatyp öleniňem müň pay gogudur. Oglanyň ýanyna gijirek gelinim bolsa, gyýlaryň gürrüňi dinlemekden boyun gaçyrmadyk gurban üçin bebiniň sözlerini eşitmek ýeňil düşmedi. Ol karkaranyň adyna yaramaz sözleriň diýilmegini islemeýärdi. Onuň düşen gününe bolsa gyýdyň özünden 5 beter gyýlanýardy. Ýöne karkarany o kıyınçylykdan çykarmak üçin gurbanyň elinden gelýän zat ýokdy. Şonuň üçin karkaranyň adyna aýdylmagy hükman inniki sözleri hiç kim eşitmedinden ümit bilen turup ötäge edildi. Emma onuň gideni bilen beýle kurunlara gitmejekdiler. Beýle dogam etdi.
O ýagdaýa düşeň soň ulu gyz bolup ýaşadyň ne, ýaşamadyň ne? Hey, ýetişen gyzy hywa ekederlerdi. Aman syptırarlarmy? Oňa biýennesiniň da Hudaýa inanmaz. Bu sözlerden soň Gurbanyň ýer daşyna aýlanyp gitdi. Ol özüniň nerede unutdy. Maňlyna sowuk derinni. Indi onuň gulagyna düşnüksiz bir wagyrdy eşdirildi. Gaýrlar dowam etdi. Edilýän gürrüňleriň owa gurunlaryndan başlap beýle derejä ýetilmegine düşünmedik gülle gözlerini tegeledi. Beýle güne düşmegine sebäp bolar ýaly karkara näme işitipmişin? Karkara maňlyny ýazylmadygan bolsa öz eli bilen owa guluny maňlyny ýazjak boldy, şoň süýnem Taňryňa göz görkezdi. Karkara öz maňlyny kim ýazjak bolupmyş? Ataýynadan bolmagy. Şu ýerde karkaranyň maňlyny ýazjak bolan ýigidiniň ady tutulmaly. Şonuň üçin Gurbany der bassy. Ol alzyrady. Öz ady agyl manka ýerinden turup algamagy. Şoň bilen karkaranyň gezliň syrynyň oglanlara ýetmediň gadanmak istedi. Bahar aýy ýere düşdi. Ýerde ýatmaz gawun çygdy. Saklanyp bir bakaýyn. Ezowamyň gödel ýigidi diýip keyik pessay seslendiре başlady. Gyldyr alyp götürdüler. Leyla sesini penaýydan oglanlar gelişler ýaly ýene gydara sar bildirmän aýda şekilliler. Onun hon Gurban hiç şiir oyunu goşulyp biljek däldi. Ol oglanlaryň hiç birini aýtman oba gaýtdy. Karkaranyň adyna şek getirýän erbet sözleri ýol boyu Gurbanyň ýüregine çykyldy. Ol söýgülisini ýaman günden çykarmak üçin çykylgaltardy. Emma karkaranyň ykbaryna basylan gara tagmany günlerim, ýyllarym ýuwup bilmejek ýar bolup duýuldy. Anna şamy Şirin Jemal elti adam sanyň 40-yny berýärdi. Gün ýeti hogurun peteldip ýörkün ýere berende, Kelhan kepeli, hojaguly gowşut üçüdi degtin etmek üçin Şirin Jemal ejere tarapy urdy. Suwuny petelden tejenler ýa-da parahat akyp ýatyrdy. Goşa kenardaky gurgamışlar öz ara pişirdaşýan ýaly täsin kedýärdi. Gurbaglar suwun gözünde togtoklaşýardy, birden olaryň käbir suwa başşa gurup gidýärdi. Derýanyň kenaryndan başdan ýan-ýannakly düz meýdan uzaklyğa ýaýlýardy. Her ýerde ýanlar torumly gäwüş gaýtarýan dokmaýda diýerler, boyunlaryny süýndirip görnýärdi. Perzenti dow benne diýip Kelhan kepele orada agany ýatlady. Kelhanyň özüniň perzentsizligini ýatlanan gowşut bilen hojaguly tetini çykarmady. Olar pata ýerine gelenlerini gapydak palatyň üstünde bir topar aksakal oturdy. Adamlaryň düşen ýerine türkmeniň üstünde bolup geçýän täzeden täze aýylganyşdan şum habarlaryň gürrüň etmek inni hem berdi adaty bir zat bolup galypdy. Oturunlaryň bir ýakynyna saryklaryň üstüne bir topar aýmagyň dökülüp, üç adamyny öldürüp, bir sürü çekenenim sürüp gidenliklerini edil öz gözü bile görün ýaly ynandyryjyklykly gürrüň edip berýärdi. Bu gorşup duran gadynyň ýanyna duran Şirin Jemal eje. O uştagyny görenseň olaryň ýanyna salt ýardymlap geldi. Aleyk salam diýip öňürti Kelhan kepele bilen soňun beýleklerle görüşdi. Gele görüň ýigitler, geçe görüň. Gelenler görkezdiren ýere geçip oturdular. Gowşut beg diýip ortada güýerlik oturan aksakalardan jyrady. Hani bütüköy kizobadan birinin gyýyny götüripmişler. Onuň getirip gidipmişler diýen gürrüň ýaýradylar. Bene ahwalat boldy. Gowşut näme jogap gaýtarjagyny bilmedi. Ol karkaranyň alynyp gaşyryny barda gürrüň ýyly ýaradyp, gyýdyň adyna şiket getirmek islemeýärdi. Ol näme hilem boldy? Bir gün bir ugur bilen jogap bermäge hyýalyny oturka. Ona hilem bolsa bir ugur bilen jogap bermäge hyýalyny oturka Kelhan kepeli. Ya şuly. Diýip soru guranyň adyny ýadyna saljak boldy. Ýöne aksakalyň adyny hakykatyny getirip bilmedi. Ya şuly. Näme ilem käte iňňäni hineredem aýdaýy. O gyzalnyň gaşyryny iki tany betni etmeýil etdi. Bileňiz özümizden bardyk şo mahal. Kelhanyň bulun wakany bolup aýtmagyň aslynda karkaranyň awryny goramaň sary ýatyrdy. Şeýledirle diýip soru gören ýaşuly bu gürrüňe özü düşündi.
Asıl beti işe yüzüren adam başkalarını dolandırıp getiriptir diyenlerini de gen gördümlü. Onu yansa teyirleri tabak verdiler. Olar saçaktaki petirinlerden 2 düğüm alıp bir kovurt şuar vurtlanlarından son o zoğulu meğere kemani yaşlaylarını. Sari arağı bolşaydılar ödeyen. Ne boluş deyip sari arağı genirgeniyen yali olara tarap iti seyretti. Tagamdan çekilmen. Olar pahirin yaşamak her kime müyesser etsin. Kimdir biri? Sari arağı dedi. Oral benne neyse yaşı bir zayidenlere. Hasaptanlar onu 87 yaşattırı ölün bizden köp ulu olmalıdır deyip sari arağı gümürtük cevap kaytardı. Günne orada köyün kaptanının bir kallas kişi peyda oldu. Oluduyun boylu ak sakkallı sariyaga kocadı. Onun seperine uduyun qarığı kasası vardı. Mütgöl köyünün eteginden göbözü görünüp duran 6-7 yaşlarına oğlancık oldu. Onun sağ elini tutup geliyedi. Oğlancığın özününki değerli bildirip duran tüyleri manglayını basyan sıpırmasının astından garacı gözlerde oradan görünüyedi. Ol töwreğinden gorky diýen ýary garrynyň alkymyny kılıp gelýärdi. Oğlancık oturan meýlekäni görüp garra bir zatlar diýdi-de onuň elinden çekip saklady. Kör goja atasynyň goltugyna gyzyp barmaklarynyň arasyndan barmaklaryny geçirdi-de ýoğuynyň ýakymyna ses bilen gazyl aýdyp başlady. Assalamu alaykum ulu hem kiçik gara bagrym gana dönni dogonlar. Görer günüň ýaşy bolsun halaýyk gara bagrym gana dönni dogonlar. Üstü ýagyny kowhaga sully. Şum täliýim şum takdirim keç bolly. Goşa oğluň başyn gyzyl başally gara bagrym gana dönni dogonlar. Ağlap didem nur döküllü. Merdan bilim egri yaydi epilli. Giyindi sep irisine sıkıllı. Kara bağrım kana dönü dogonlar. Yungu kesmez zinanların sannası. Hasan bulur halkın gamdan diyinnası. Men gallaş del. Men bir tanrı bennesi gara bağrım kana dönü dogonlar. Müngil yaşar ganimler dököden. Yığılsın goşoklar sarık tekeden. Ganimler sancın yekeden. Gara bağrım kana dönü dogonlar. Susana su versem. Men hazır bolsam. Türkmenün merdinin uğruna ölsem. Atanazar diyer. Men iraat kılsam. Gara bagrym kana dönni dogonlar. Sözünü tamamlan goja goýa tiýdirek ýapşaýmady. Ýedegçide gaçyp gitjek ýaly ele şanjy ugrunjuň ilki şypyrmasyny. Soň ýerini sypap oň eline ýetirdi. Saýyl kişi düşeg üstünden nip şary aragy kör goja oturma günnüdi. Şary araganyň garra adamdygyny kör gojaň kesinden aňdy. Sakkallaş bir sayıllal, bir iyiliğini lepersiz gelip görün tanrı benneleri. Şari arağı yalınşanını boyun alayan yali, derrev kör ozan sözünü aytaladı. Tanrı benneleri, oturun tagamdadan. Bir düşök dünyadan ötünün 40 suyun atılan düşök olmalı. Oturun deyizin edip geçin. Eyle mi? Deyip kör gozu oğlanızın başından yıpaladı. Oğlanızı karrinin kolundan tutup, Goşutdagyn ýanyna boş ýere eltip oturtdy. Özüm aýa udaşyny görüp, göwüzüni görkezmäk utanýan ýaly etegini çekişdirdi. Emma ozaly gysy köýnük şekillendim süýünmän üçin oglanyjyk egilibirek oturmaly boldy. Biýagda kimse syňdan goşut, oglanyjyk töwerekdäk gözlerden goramak üçin adamlaryň öňüni penalap oglanyjyň ýanyna düşdi. Oglanyjyk biýagda aňdymy näme goşudyň ýüzüne atsarynyk gületer edip, ýene ýöň kaddyna geldi. Olaň öňüne tabak goýuldy. Bata yerinin adatyna göre o tabagam tiýir ýygyna gitdi. Oglanyjyk azygyny ulraşymely. Agzyna salan soňky dögümnany ýutdy, ýaky dilin tabagyň ýerinden han tamaşalyk nazar bilen garap galdy. Tabak giden soň
Kör goja hiç kimden urusa soraman asmany ýüzüni tutup, "Çaýy cennet ola bennenin" diýdi. Soňam sermeleşdirip, oglanynyň elinden tutdy. "Tur oly balam, tur oly. Ýol ogly kişiler, namaňyz bolsa ýene bir ýerine goýup gidin" diýip çağırýaragy. Eýem bir kädimeden kör gojanyň ýerinden goýberdi. Kör goja aýak çekdi-de. Inne kaçsak namasyn agtarýan ýal dik gögüne garady. Keserek durup doduklaryny mümkünletdi. Ol ýene hasasynyň goltugyna gysyp nama okumagy başlady. Oglanyjyk golda goýa diýersiň kör atasynyň oba aýlanyp köp gaýtalýan söýlerini eşidip lejigen ýaly ojagyň başynda dik durup gadal diňleýän Şirin Jemal ejasyn etdi. Kör gojanyň soňky namasydy. Ýylyň ahyn alasy kyn güzeran hakdydy. Ol ýedil ul serkirde ýaly agras durup gaýgyly seterleriň üstüne bilen kyn günüň astyndan çykmaklyga, gahrmançylyga çagyrýady. Gadal uturup goza ýoly düşerenni. Ýeri tabakly Şirin Jemal eje oglanynyň alkymda ýer saklandy. Ol işetli dogramaly tabak ýuňdadyp, "Al balam, uradagaňa diýsin edersiň" diýdi. Oglanynyň tabaga tarap ýerini tutmady. Şirin Jemal eje ýene ýuňk söýlerini gaýtarady. Şondan soň kör goja, "Alay, molla durdum" diýdi. Molla durdy. İlki wagda dogrumany nireten saljagyny bilmän aljyrady. Birdenem sypyrmazygyny çykaryp ýuňda tutdy. Sypyrman doldurun etli dogramy onuň gözüne hoş ýakdy. Agzyna işlemenlik bilen etli dograma salyp barýan horjy niresi kör gojanyň ahyn halyly aýdymlaryny beýle kowrdy ýetirmek üçin garrat atyna ýygyna tirkäp topardan tiýip saýlandy. Mäläke bolsa agar dem alyp olaň ýyzyndan garap galdy. Ya Sultan telerin aslında alıcır oturdu. Ol hocaularyň kapsyna elinden tor bolduryň gurbany, "Gurbana" diýip gıýgyrdy. "Adamlara naňa gitjek bolsaň, bize gyzgynjygym bardyr o." Gurban ya Sultany tarap gaýdy berdi. "Öýde karkara badyr, bary ber eberer özi." Gurban ýeňsini galdyryp içeri girenni, karkara halda oturny eken. "Karkara, sen şoluňy biýle täze keçekmi ýa? Şo doka oturjakmy?" diýip Gurban oňa gyzalaply soraw berdi. Karkaradan bir bada jogap bolmady. Ýüzünim galdyrmady. Umumyň şol aýylgyň suwakadan soň diňe ýa Sultanyň ýüzüne arkaň diýen bolaýmasa, karkara hiç kimiň ýüzüne garap bilmeýärdi. Gurbany görse, utanjynyň ýaňa on der basy berýärdi. Ol adamlary görünmejek bolup günnü uğruna kän daşarym çykmaýardy. Şol atdylar, şol aýylgyň suýgu howlusy elimi dama onuň gödüňünde. Geceleri atlılar düýşüne girip garabasan ýaly bolup hop oýunýardy, samraýardy. Ol gabagat iş karkaranyň iýenini iýine tindirmeýärdi. Onuň rengi saralypdy. Günnüzlerin o dokmanyň üstünden düşmän oturýardy. Onuň göwünde bolmasa, öz urýan daragynyň sesem şol atlaryň toýnagynyň sesi alyp ýanglanýardy. Karkara gapdara toğulany ýumagaldy, başyny galdyrdy. "Mizana seni gutararna. Ondan bir çuwul bolmaly, düýp haly bolmaly." "Mizana kesseňem bir hasap" diýip, haliniň mizana seni ketiljegini de anam etmeýän eheň bilen dillenen Gurban täri markasyny ýaplady. "Taçakdan bir tegelek nana bersene." Karkara taçakdan bir tegelek nan alyp Gurbanyň ýerine tor basaldy-da ýerine geçip oturdy. Gurban gapa barıp ýygyny dolany gülün, daşadan ýa Sultanyň tesi geldi. "Ogluna, adamlaň agyzy orada bolmasa, gitseň näde?" Egerde ýa Sultan ýatlatmady bolsa, esli mahallyn bäri karkaranyň tesini ilkinjigide geçden Gurban agşama şenli çekdärli. Gün öýleden aganna. Gara derewatanyň gowşut Kelhan kepele hojaguly çyzy, köglen käşirlerini uraga aplap boldular. Olaryň ýüzü tot-toduny gömülipdi. Gurbanyň mahalle gelmärden olar derýa tarap ýöneldiler. Derýanyň ýoly ýarpylanyny, garatyny ýöz maýdalyna sürüp gelýän mälik olary petepet geldi. Ýere bakyp, haýyr bir pikire gümra bolup barýan gowşut. "Salam aleikum" diýen sözi eşitmedik bolsa, ony görmänem geçecekdi. Ol "Wa aleikum" diýen soň mälik öýlendi. "Mälik han, at başyny çekle." Karkaranyň alınıp gaçylmagynyň diýip sebäbini hozam şükürdigini bilmeýän gowşut, beýiştek kiçik gelin eliniň bardygyny halis ynanýardy. Kişi bolsa mäligiň gow görüşýänlerinden biridi.
Şonuň üçin gowşut ýol üstünmirdi. Şu mesele barada mälige söz gatman geçip bilmedi. Mälik atynyň başyny çekdi. Gowşut oňa tarap ýöneldi. Ozagly bilen Kelhan kepeli bolsa, oňaýyn hembermän ýollaryny dowam etdiler. Ýodajykda atyny keserde bir nokada garap oturan mälik gowşudan nazaryndan öwürmän. Halmata häzir gowşut begdip ýaňsylady. Gowşut onuň gapdaryny ýertaklandy. Bizde hyzmat bolmaz ba ýoly. Hyzmat bolmaz söz bolar. Onu çekti sözmüş. Öýdara söz diýip, guşagyny çekişdiren gowşut aýgatly görnüşe girdi. Baý sen ýaman niýetli aşnalaryň aýda görüyor. Ejide ganym bolmasynlar. Ejide ganym adam men taňrym ýazgyrar bennesem. Bilip goý. Ülpetden gowluň üstünden barmaz. Ejide ganym bolsaň, ýedeniň bergi bolar, görenim görgü. Gowşudyň bu sözleri Mäligiň ýeňse adamlaryň taýak ýalygallardy. Ol gaçlaryny çykdy. Nämäniň üstünden maraka men aşnalam. Elinden geleni gaýagyrma beg. Her neskem bolda gowşut baý ýolundan beýle jogaba garaşmandy. Men seni adam dürüýdip, "Elime dolunym görýün" diýip gowşut Mäligiň görejine garady. "Sene aýygyň aslynda haýwansy da ýok ekeniň." Şoma haljylawyny silken metat gowşudyň aýdanlaryny tasdikleýän ýaly 3-4 gerek başatdy. Gowşuda burun gaharyny atdan çykarjak burun Mälik jylaw haýbat tületildi. "Taňry garynjaň bilen bilip goýamyş, gowşut beg" diýdi. Mälik bilen hetçikleşmek netijesizligini akyl ýetiren gowşut, "Niýetiň özüňe hemra bolar baý. Şonu men taňa ýöňünden duýdurayyn. Kesdiňden bereket taparsyň" diýip ýoldaşlarynyň ýerinden gitdi. Gowşut esli araşan soň Mälik diýişini gyzady. "Bollum men başyma ýalan açlan hossary" diýip himledi. Olar ýalanlar bilen agyz diňäp janyny ýakyp ýörmediler gowşut. Gowşut bu sözleri pitwad etmän idelerine teride oturdy. Ahir ol adamlar ilerden 3 tane atly peýda boldy diýip ýerinden turdy. "Ya haýyrdyr, ya şerdir." Kelhan kepeli ýaşa çykdy. Ol gowşudyň garayan tarapyna teretse de gözüne daha diýilmän soň, "Bileme köýerde ölgülüň dat göremzok" diýdi. "Hani şu ýerde bir tellem otur, basym görersiň. Öldürüm bärik gelýär." "Ha, gördüm" diýip gowşudyň gapdaryna oturan Kelhan ilerden tarap ýerine otdy. Gözetimdäki depäniň şepinden peýda bolan 3 atly gapdalyşyp sürüp gelýärdi. Birden olar aýak çekdiler-de, kimdir bir ýerine atdan düşürip eýillerine hyr aýranlar, gözüni ýitdiler. Atdan düşürlen ýuwaş ýürep golaýa geldi. Ol uzun boýly, başı gara telpekli ýeli düňçekli adamdy. Gowşut onu kemsil syýnlady-da, "Daňa tara gelýän adamlar" diýdi. Ozagly bilen Kelhan kepeli gowşudyň sözlerini almasly edýän ýaly ellerini gözleriň üstüne kölegöredip gelýän tarap siňetine teredişdiler. Beýşon adamlykdaky mar paýapyl hiç kimiň ýadyna düşmeýän ýaly raşyň üstündäki 3 kişi doňan ýaly bolup durdy. Şo mahal adamlar harman ýerini tapman derýa tarap gaýdan arkasyndan torboly Gurban Durunnyň ýanyna geldi. "Edili. Daňatarly" diýip kelpeginem geýmegininden gowşut paýapyla tarapylgady. "Daňatarly" diýilen söz eşitden Gurbanyň husy başyndan göçdi. Erki asylyn aýatyndan torban ýere gaçyrdy. Ol ýaly da unutdy. Asalymdan soň hoş habary qarqara buuşlumy üçin haýdap barýan Gurbanyň aýagynyň astyna dögülýän çöp salamlaryň şatyrdy eşdildi. Maýşyk mar paýapyly döwere getirip bat bile geçen gowşut derýa taýak getim aradaşlykda galanna daňatar agan öňünden çykdy. "Diňe salamu alaykum" bilen "Wa alaykum" eşdildi. Başga gep söz bolmady. Daňatar aganyň gidenine goşo gelenine tek bolup gelen gözüne garan gowşudyň göreşlerindäki şatly uçkunlary gahar hem galap bile salşdy. Gowşudyň garaýşyna gep sözi düşünen daňatar aganyň ejilemekden näle ýedi ýurduny tanış bilişlerini duşan tebäpli bokurda boldy. O sözläp bilmedi-de. Gowşudyň ýeginden ýapyşyp derýa tarap ýüre berdi. Wagt diýilýän zat kynçylyk bile geçenni başga tömlüň älisiniň agyr bolýar. Gül ýapragyny meňdeş nurany ýüzlerim
az mahalın içinde tergini ütüdüp tanılmaz ýaly bir sapata geçýär. Wagt daňatyra ganym tanılmaz ýaly ütüdüpdi. Gidenni onuň taşlakalyna bir gılam ak bolmadyk boldy häzir duruşy bilen sapsally. Antan şeýle tüýür görür diýilse inanylmazdy. Emma daňatyraga häzir oňa jany şaýatdy. Daňatyraga öle görüşenlerinden soň huzurly bilen Kelhanyň öňkülükleri galmady. Mal gara hemme baş tükölçülük müdür diýip daňatyraga özüne garap duran gözleri soğurup berdi. Bu onuň ýene toprağa gelip "Waleykümden soň aýdan ilkinji sözleridi. Daňatyragyň diňe bir daşly patygarraman, sesem garran eken. Onuň sesi bir hili hyşırdap garlyç geçtilýärdi. Hozagly bilen Kelhan daňatyragyň sorugyna näme jogap berjek diýen ýaly. Goşduň güýüne seredişdiler. Onaň daňatyragy "Kasmatda baryn şekmeli olar oglanlar" diýdi. "Gizlemäňdi, aýdy ber." Jogap gaýtarmalar damdalar. Goza sorugyny ýene bir gerek gaýtarandan soň goşut ýere bakdyda. "Daňatyr, mert bol. Öňürtü gitmek oň kasmatyna bolunur" da diýdi. Daňatyr agysany. "Kim?" Oğul Ketel Pahir kardyny berja etdi. Daňatyr aganyň ejir diýilleri hor gögrüsüniň masynyny çydam etmedik ýary ýepilli. Ekelini ýeri diýrep galjak boldy. Emma onuň gurbutsyz gollary diýen etmedi. Bir ýagdaý görün töwerekde akyrym oturuverdiler. Daňatyr aga tanrıyan dodaklaryny gymylady urady. "Jahy cennet bolsun" diýip hozaglyp şerdedi. Daňatyr aga salazy başatdy, derýa tarap seretdi. Baragat derýa paşyrlap akyp ýatyrdy. Goza iň soňky koşlaşyp bilmeýän galan ýatlyk taşyny ödleýän ýaly. Sugo han tamaşalyk nazar bilen garaýady. Esti salymdan soň "Gözüňe mi şeýde edilermi?" diýip gürrüňiniň uğruny ütgetmek isleýän Kelhan kepile sorup berdi. Daňatyr aga elindäki dügünçeği çözdüdi. Telim dolunun mata öýleğiniň arasyndan hoda meňdeş mürşük bir dady çykaryp onu daşyna akylda görkezdi. Ol onuň şep gözüniň bäbine gidi. Öz bäbinegini dügünçege dolap eline alyp ýören adam ilkinji gerek görüldi. Bir ýagdaý goşutdaga ýören aýlganyş täsir etdi. Bäbinegimi toprağımda zaylaýyn diýip alyp gaýdy berdim. Ýogsa minni bir bäbenekden daňatyragy ýymaýdyp bilmedi. Gazar obusynyň hany daňatyragan ýödýänini sagyrýady. "Bennilikden boşamak üçin ýylyňdan näçe mukdarda altyn kümüş getirdip belersiň" diýär. Aýaklar tanrap duran daňatyragadym ýa. Han tetini gataldy. "Zat getirdip bilmeseň biziň mugu şertimeden ma? Megerem sen mugu şerte durarsyň. Şert bolsa aýt göreli. O şerti sen görmeli, biz görmeli. Aýdaýym. Biziň o şertimizi diňe ýekdük merdanlar kabul edip biler" diýip bir şey aly Murtun Tipan han göwün etmesilik güle gülýär. "Türkmenlerde beýle gaýrat ýokdurlar." Goza bir sözlere gaharlanýar. Emma ýer därligini bilip ýylgyran bolýar. "Adam südanyna türkmenim südar han." Han biraz oýlanyndan soň şertini beýan edýär. "Men benniň bir gözüni kögüleýän. Egerde ol şonu wägirmese 40 günden soň ýylyna ýollaýan. Egerde wägirýse bolýar, ýöňkü benniligine galýar." Daňatyraga eksli oýlanyp "Şert erkek şertimidir" diýär. Han sözüniň bir digini anandyrýar. 3 tane daýyk piýady. Daňatyr agany meýdan alyp çykýar. Anyň gabahat işinin lezzet almagy ýenligiden ülpetleri aly wakyrda bolup o ýere ýygynanýarlar. 3 kişi gozany arkan ýatyryp bir garnyna minýär. Biri iki kulağından tutýar, üçüncüsi bolsa çemse meňdeş ýalpy lowuk ýaragy onuň gözüne gulaý getirýär. Şoma halkan tüýüp gatýar. "Eşitmedim diýme benni. Waq diýeň. Ähli jeken jepan arya bolar." "Diýmen.
diýip daňa taragy mertlik bir jogap gaýtarýar. İl ulusuny ogly orady, mehriban gyzy karkarany. Ýastykdaş ogul keteli ýatlaýar. Olaryň ýanyna ýetmäk ogluya. Olunny gözü köwlünün näki çek çepatynyň aladasyny etmän. Gözü köwlünün soňky 40 güýje gündüzi nädip garaşyp geçirecekdi hakda oýlanýar. Ol ýeki gözüni ýene toprak bilen çalyşmagy müňde bir arazy bolýar. Şu mahal onun şep gözünü ot batırınýar bolup gidýär. Oza urunýar. Emma güýçli golar onu butnatmaýar. Şondan soň daňa taragy dünýäni unutýar. Şenizem gapyda alazyba goýurup oturan ýa sultana habaryny bermän. Gurban öýü kurtäp girdi-de. Garkaran görüp saklandy. Sanrayan barmaklar bilen derini hyrly. Karkara daim geldi. Karkara bir bady onuň habaryny anlamasy etse-de, begençinden askyny gaçdy. Süňňe goşady. Kara tärimler, uuklar, tüýnük üýük, ýar görünip duran terpek, karkararyň şatlygyny oşulýan ýaly. Onuň daşyna ýeti salam parlandy. Olar bilen birlikde hoş habaryň goşdukçy, karkara üçin iň mehriban oglunyň parlandy. Ýeti salamdan soň karkara gözüniň söýgüt agazynyň ýapyşyp ýerinden turdy. Gurbany tarap teretdi. Ol häzir gurbanyň boşdugyny nämerjigini bilmeýärdi. Şatly içine tygmaýan gyýy häzir oňa tarap süýüşip ýangyny owşamak istedi. Emma başarmady. Onuň gyýyzlyk utanjy ýürek isteginden üstem geldi. Gurbany bir zat diýjek boldy, emma dili hereket etmedi. Şo mahal ýa sultan çerek girdi. Oň gözü şon karkara hasam tolguny, begerişden gözüniň owasyna ýaş aýlandy. Ýa sultan möýlerdi-de: "Agyz, saňa näme boldy?" Karkara bir näme öýdündürtdi. Onu da begenişden bokurdagy dogulanyň gyýyg wagty bile gepläp bilmedi. Karkaranyň halyna aňan Gurban ýa sultana daňa taraganyň gelenini aýtdy. O habardan soň ýa sultanym alaqçap taşykdy. "O sona, ogul bossana" diýip goňşy ulamlarynyň adyny tutup gyýgyrdy. "Şaka görýän, o daňa taraga gelipdir." Ady tutulan 2-3 tane bolsa-da töwerek ogsun ile ogul bossanyň boldy. Olar bir tekli, "Gözüň aýdyn karkara, gözüň aýdyn gyz, ýa sultan" diýediler. Ýa sultan agzynyň ýetişdiginden "Bile ýalkasyn" diýedi. Karkara bolsa aljaýan ýaly kesini çykyrman ýylgyrýady. Ol ýylgyrşyň astynda töwerekden ýagýan gözüň aýdynlara tan sajakly minnetdarlyk taklanýady. Ertir namazynyň soň erkek adamlaryň hemmesi köýne galanyň öňüne ýygynmalyň habar hataryň ýaşullaryny eşitdilenni. Oğullar yksamazlyk ýynjylyk tapdy. Şagyrlanlar diňe erkeklerim bolsa aýallarym olardan galmadylar. Köýne galanyň öňü derrew gyzyn bazyr aýlandy. Ulugrakdaky oğullaryň adamlary atly şekli geripdiler. Uluglaryň galanyň daşynda şem gelin dağda baglap adamlar köýne galanyň içine girdiler. Sonuň süýnem galanyň daşynda galmagal içindäkiden pesäldi. Gala golu ýerleriň aýal ewtatlary, erkek adamlary goşulman bir buruşda topar bolup otyrdylar. Olar aýallary mahsus bolmady kıyas etdi. Edil ýaty gelin ýaly bürünjeklerini sümüre örenişip, gep gurrungyny işler bolmandym ýadylar. Olaryň arasynda ýaş gelinler de ýetişen gyýlar da bardy. Olar erkekli oğullarda ýeke almakdan çekinip galaýynandylar. Kim ýaryny, kim ogluny, kimse dogonyny uğratmak üçin gelipdi. Erkekleriň näme üçin beýle tez ýygnanmagynyň sebäbini bolsa ora bilmeýärdiler. Biletgeljilik beýinjilik etse-de ellerinden gelýän zat ýokdy. Ýygnanyşyň maksadyny diň aýallar däl, erkekleriň köpsi bilmeýärdi. Diňe türkmeniň üstüne mädemin şolunmuşyn diýen saklama bardy. Galanyň diýwaryna goýdy oturan bir kowşum aýallaryň beýinjilikdi. Olar beýlerekde durun erkekleri ozun şükürün öýüne girip çykýanlar synlaýadylar. Agsyjygynyň golundan tutup galada peýda bolan atanalar saýyl hemmeň üçin öňüne çekdi. Märeke sowulup olar ýol berdi. Oglanyny kör atasyny ozun şükürün öýüne tarap alyp barýady. Gozy şo bir kengini gaýtylýady. Müň ýyl ýaşar ganymlar tükedin. Yığılsın goçoklar sarık tekeden,
Gödül başa sancın yeke-yekeden gara bağırım kana dönü doğunlar. Ora yağlı erler döresin, görüğlü yağlı şiirler döresin. Zarbınızdan dağlar taşlar eresin, gara bağırım kana dönü doğunlar. Susana su versem, men hazır bolsam, Türkmenin merdinin uğruna ölsem. Ata nazar diyer, men erat kılsam, gara bağırım, kana dönü doğunlar. YouTube Mirasım kanaly. Kör gözü gazalın izinlerim, mert olun koçoklar, merdana bolun koçoklar deyip, ayarlan dengesinin geçip gitti. O giden son penni bayın ayalı oğul teyzece ya sultanı ödülünü. Ya sultan, o solup diyedir ölü, atanadır sahil, kızılbaş diyen yağlıla. Ya sultan oğul teyzece cevap kaytanmağı yetişmedi. Atanadır sahilin gelme ulan qoğurduğunu petelden meyreke yine canlanıp başladı. Hemmeler Hocam Şükür'ün öyünü taraf erediştiler. Hocam Şükür'ün öyünün bir topar adam çıktı. Onların şimdi has bellileri Hocam Şükür, Orad Yağlı, Pennibay. Häzirki ýagdaýda da tesbitini ýanyny goýmadyk Seyit Muhammedi şanyny. Olar galanyň ortasynda merakeden haýranmak üçin ýürüte gallarlaryň gumy işmegiň üstüne çykyp durdular. Aýak üstünde duran jemenni täze dowjak aýa garaşýan ýaly ýene habara garaşdy. Emma hiç da çykmady. Ewe Hocam Şükür'ün ojagyny erteden bäri gurrun edilse-de, o bişirilmedik maslahat ilata belli bir zat aýtmaň ötdenden gelip bilmedi. Ol näwellik kim goşun ýygnamak bilen goşuna başdan bellemek meselesi. Orad ýagla inni ataşyp, söwüşe ýol başly etmek agyr düşýärdi. Hocam Şükür bolsa, Ego hanlyk bilen söwüşmäge aşykdan aşyk garşy durmasa-da, gaýhydyr mesberdi. Ol tutumy unamaýanlygyny duýdurdy. O maslahat mahalynda hem özüniň ýolbaşçy bolup gelip bilmejekdigini beýan edenden soň, goýa o mesele aýratyn bir üntem bermeýän ýaly, alkymyny tutup başga bir zadyň pikirini edipdi. Orad ýagly, goşudy başdan bellemek teklip edennedi. Hocam Şükür bir wada ýetini çykarmany. Ol diňe nägelik alamatyny bildirýän ýahan bilen ýatama ardyny jyrapdy. Goşudyň özüm han saýlanmagyna garşy durdy. Ol Faryklyň üstüne dökülen duşman bilen ýaka tutuşmak üçin ýerlen öňürti ata çykjakdygyny nygtady. Emma nökerler ýolbaşy bolmakdan düýbünden boyun gaçyrdy. Onuň sebäbi bardy. Hocam Şükür ýyl üçin düýpler etmese-de, özüniň mekirligi bilen ýyly täsir edip bilýän adamdy. Belli bir derejede halkyň ynamyna girenni. Şoň üçin jemaat oňaýdanna kän bir ýok diýmeýärdi. Goşudyň pikirisi Hocam Şükür anam millerýän ýyrat hanyň deýirligini, onuň saglygyny söwüş güni goşudy özüne öňbaş edip bellese-de, sözüni ýerde ýatyrman saklamajak ýaly. Onun başgada. Doğru sözlülüğü gönümelli üçün Hocam Şükür goşudy halamaýady. Goşudyň özü ýokka onuň adyny öwgür sözler aýdylaýdygy başga zat diýmedi iň gulmanyna ýazdyrdy. Hanyň ogly dälmi diýip galýazy. O sözleriň aslynda bolsa goşudy bolan ýigrenç, göwn etmezçilik, äskelmezliň alamaty bardy. Bulan bardygyny ýyl bilýärdi. Ýylyň saňa dogryny bildirmeýän ýerine han bolup ýoňa düşdiňim, aýgytlylar pellehana ýetilmejegine gowuşdyň akıl satýady. Şoň üçin ýylyň öňürti Orad ýaglynyň huduryna çagyrylyp, iň hormatlanýan adamlaryň anam bildirip, han bolmagy haýş etmeklerini garamazdan, öňüni soňuny ölçürip döken gowuşut, öz pikirini ýaşullara beýan edenden soň, turmaga dolu ruhut berilmedi, çykyp gidipdi. Barşyny hem märekäň sinden kelgan kepelerini tapyp, düzdü moýnumaga oturupdy. Orad ýagly, Seyit Muhammedi şanyny ýüzlerini. Şanyny jemaaty habardar etmeli. Bugün mürtük gurrun manisyna Seyit Muhammedi şanym beýleki duranlarym kemhe düşünýärdi. Ol ýolbaşçyňy plany diýip ýylata habar bermeli diýildigi. Ey näme adamlar diýip Seyit Muhammedi şanym kesipdi bir netijeň üstüne durup bilmedi. Ýazyrdy hanyň ogluny maslahat bilýän bolsaňyz habar beräýmeli borda. Elini ýeňsesine tutup mekir nazar bilen märekäň tyýnlap duran Hocam Şükür bu gezek saklanyp bilmedi. Özü bol işden boyun togulayan kişini ket Huda belleseň işiň rawas bolarmy ka?
Ellin mer edilýän gürrüňleri ünsündinglänim bolsa, tüze goşulmadyk penni baýam bigerek gepledi. Ol bilinek pysagynyň sapana ýapyşdy da, ozam şükür edýärli, nepes molla diýen ýaly şahyryň ýüzüne garady. Mene o edip görýän ölüň gatyr akyly ýukadam bolaýmasa, sen han bolmaly diýeniňden men han bolmaly towzakla bermez ahyryn. Nepes molla onu gollady. Elbetde, towzaklamaz. Edip ekram diýende adam bar ahyryn. Ýaşylar oňlaýan bolsa, oňşudyň öz oňlamaýanyny garamaly, habar ile getirmeli. Penni baýyňam. Nepes mollaňam sözleri hozam şüküre yaramady. O sözleriň oňşut edip ekramly adam diýen manysy bardy. Han oňu düşünüp bir zat diýmek istedi. Ýöne haýsydyr bir böget onu geplemekden taklady. Ýang sözler dinläp netije çykaran urad ýagly ellerini okulaşdyrdy. İşanağı maslahatımı töwerek oňlaýan ýaly. Goşudum siziň sözüňizi ýykyp durmazly. Seyit Muhammed İşan dogumlanyny. Goşudum siziň sözüňizi ýykyp durmazly diýen gepe ol begenni. Ol bir kädimlikde inniki buýruga garaşyp duran zarly zarsa gaty namly hem begensi ses bilen başdy tonuňy ýazdyrdy hanyň ogly goşut bolmaly diýip. Özünem oňa çökýär. Yemenle yaşatmayan kalmasın, dedi. Zarlı zersi bu habari Seyit Muhammed İşan'ın aydışı yadi yerine getirdi. Oğuştun adı tutulmadyna edip demin içine çeken Ya Sultan özür gipleşýän ýaly oşut bilen bine boluş dedi. Hiç ýyl bolsam derlip öpüşärde gulagyna ýylan oğul täze jogap gaýtardy. Goýa goşudyň han taýlanjagyny uzurlan garaşyp oňa berkine millerip ýörenýäli baý aýaly tolgun mantyzlady. Eriň ýyl derdine ýarasa oňa ýetesi näme bar Ya Sultan? Bir iş gaty bolan iş. Sen geň alyp içiň çekip oturmada gaýtam, oň bolsunny. Soňol ýaşullaryň duran tarapyna seretdi. Ana özüm görünne tüweleme. Hakyt özüm ak sakkalyň ýanyna barýa. Şoma hal bir ýere gelmelilip habar ýeterilen goşut memmere golulapdy. Ol baryp durmadyna özüne ulunan bildirenlerini begenip ýokçuly hasam ýeňlen Seyit Muhammed İşan hemmeden godur gepledi. İlonlasa atyňy soý diýipdirler goşut beg. İl seni goňlasa senem öz kejeňekliňe tutup iliň ýaýyny ýyksaň ýaman bor. Sen han bolmaly ýigit. Goşut ýesta salam oýlanyp durdy. O bir wada näme diýjegini, näme aýtjagyny bilmedi. Ahir aýdylmaly sözler oň agzyna geldi. İşan ağa, biziň ýylyň aýdyndan çykmagy hakymyz ýok. Ýer günüse sizem bize ak pahta berseňiz elbetde garşy bolup bilmez. Ýöne bolmazmaň, goşutan diýip goşudyň sözüni dowam eden Seyit Muhammed İşan aýratyn bir näme goşudyň adynyň ýerinde han sözüne moşup o sözü hasam batlyra gidip aýtdy. Han sözü gulagyny ýylan goşudyň ennany jümşüllep gitdi. Asmanyň ýynin garaşylmadyk agyr labir ikeginin aşak basyp ıskyn mydarlaryň ýaly onuň maňlaýyna şagy dergeldi. Gözüniň öňünde bolsa bütün saragyt ýyrat dikeldi. Ýyrat oňa tarap ýerini tutdy. Nan diledi, suw diledi, medet diledi. Gulagyny bolsa, "Ey ataňa nälet goşutan. Ýyrat agyr günden guturyp bilmezek bolsaň, ekiniň ekip malyň bakyp, tiýran hanyny edip geliberseň bolmadymy?" diýen tereşdirdi. O söz käе ýokordun, käe ýeriň astyndan, käe gapdylan ýanglan ýany boldy. Goşut gorkdy, ýaýdanny, alzyrady ýuwdunny. Birdenem ulur howpdun basylan ýaly. İşan ağa, men öz gara günüme gedeýin ne diýip, gelişiksiz bir naýyn zaly etdi. Näme diýilse de gaýtaryp bermäg öňünden taýyndan turan İşanyň jogaby ýetdi boldy. Ýylyň gara gününe de garamaly han. İşiň rewat alyň asyk, sözüň söz bolsun. Allah ýaryň bolsun. Seyit Muhammed İşan ýem pata berip uratdy. Ýagdaýyň hakykaty aýlanyp barýanyny göz ýetiren goşudyň aýagynyň astyna ot basylan ýaly boldy. Ol sartlyk bilen hereket edip Seyit Muhammed İşanyň alkymyna bardy. İşanyň galpyllap ýatan bol tikilen ýeňinden ýapşajak ýaletdi de birden faklandy, ýaýdandy. Uldan demin aldy. Duruň İşana garaşyň. Garaşyň sözünden soň pata bermek üçin ýelini göterip uran İşan, goşudyň inne razylyk berjekdigine meden ýaly garşylyk görkezmän ýerine aşak goýberdi. Goşut töweregini seretdi.
Bulutsuz asmanyň yıldızlaryna müňden müňlerçe göz oňa tarap gönügüpdi. Ol gözler dürlü pikirli, dürlü adamlaryň gözleridi. Olaryň dürlü garaýşy bardy. Asmandaky yıldızlaryň nämeden ýataranlygyny bilmeýän gowşut, öýüne tarap garaýan o gözleňem näme hakda pikir edýänini bilmeýärdi. Asman yıldızlarynyň nämeden ýataranlygyny bilmek gowşu düşün ýokmanam däldi. Teräbi gowşut asman yıldızlary bilen iş talışmaýardy. Ýerde ýaşap ýören gowşuda olaňam adaram ýokdy. Onun suwum dilemeýärdi nanam. Emma ýerde gözleriň pikirini bilmek gowşu düşün zerurdy ýokmandy. Şo gözleriň pikirini bilmek rawaşlygyň, närawaşlygyň bütün geljegiň gödönüdi. Ýa-da gowşudyň ýanyna ýylşyn gaýdyr bir möswerde beýbetli işeden, gaýdyr bir möswerde ýylyň aglan güni aglap, gülün adamlar durdy. Gowşuda garaýan gözleriň olary da garaýan hakykatdy. Ýöne şol abril adamlara hormat goýulýsa, ýylatyň öýüne hormat goýýany goýmaýany bilen gowşup bilip bilmeýärdi. Şonu bilmeýänem ýylyň öňüne düşüp ket kudaly etmeklik manyhy boş gowy albardatdy. Onu bileýmek kim bir salymyň işi däldi. Onu bilmek üçin adamlar bilen dähmet çekişmeli, iş talışmaly, toýa ýata gatnaşmaly, jöwüş güni dalaşa girişmeli. Şol garaýşyny äwelli adamlar bilen bir gatarda maksatlar gowşu düşün, olaryň belli adamlardanam durdy. Olaryň hil-hilli, olaryň arasynda ýeger gylyç talyp, daşy darka ýarýanlarym, galyçyndan gannamdyr ýanlarym köýneden gelýän, awraýa kurup ýylşyny ulawrydan peýdaran ýanlarym mady. Şolaryň ulu hanyň ornuny eýlemek arzuwundy. Olaryň geje günnüki hyýal ýumoklary şol ornundan han tamaşylyk nokadyndan söýlenýärdi. Emma şu mahal olaryň tet ýününi çykarman, arzuwly ornuny bellenjek adamyň inni keçsek hereketlerine, şu hereketleriň bolsa ýyl gulusyň gögünden turmazlygyny arzu edip garaşýardylar. Kelim oduň arasyna düşüp, agyr goýup atyp esli salymlap öz erkini ýerlerine gideren gowşut, tötänin bir ýerden gurup tapyp täzeden jandan ýaly boldy. Ol jemaat diýip ýyrat öýlendi. Ýyratyň diňe bir han saýlamak hakda hem del. Başga zatlaryň maradasyny öz üçin alan galmagalynyň pedelmegine hem şu jemaat diýen sebäp boldy. Siz meni özüňizi baş tutar edip bellemäge razymysyňyz? Ýa-da ýok? Asalmyk kiparlan. Deňiz tolkuny ýaly haýdy heňdigi näbelli gowurdyň asmana göterildi. Birdenem o gowurdy ýatyşyp ýymsal algardyşdy. Gowşut ýene bir gerek soragyny aýtylady. Gaýtylmasyň üstüne de şu zatlary goşdy. Erterkün islemänlik diýmän. Ýüz göreniň ýüzi gursun. Soň ýökünüp aýtmaly gepleriňizi şu mahal aýtsaňyz, siz üçin men şenem bäwetli bolar, çekinmäň. Ýene şol düşünükde gowur ýanlandy. Diňe gowşuda golyrak ýer durunlaryň sesi aýyl haýlaşdyrdy. Biz saňa anan ýaz. Biz razy. Nanly bol. Ay bereketli bol how. Bu sözlerden soň Seýid Muhammed İşan pata bermäge ýerlendi. Emma gowşut oňa ýene ýol bermedi. Ol merekäýe döndü. Eger siz razy bolýan bolsaňyz, menem razylaşmaly bolaryn. Agyňyza aglap, gülküňize gülerin. Ýöne hal agy görýäňizmi? Gowşut Hozam Şükürüň öýüne tarap ýerini talgady. Görýäs. Hanyň öýü? Hozam Şükürüň öýü. Gowşut dogam etdi. Görýän bolsaňyz şol agy durlugyny özüne aýryp başga dadan sökmän men üstüme getirip dikin. Tümmeň üstüne durunlar, sonra ol nazar bilen biri-birilerini güýüne tere düşdiler. Mereke tarapdan bolsa gülkü gowur asmana galdy. Her türlü sereşdirdi. Bir ne boluş? O zamanyň öýü bilen näme işi barka? Bize düşünmedik. Bizim düşünemedik. Hayran galmalar jemaga düşen gen bolup duýulan buýrugy, merekem o buýrugy bolan hayran galyjylykly eheňinde eşitip duranym bolsa, Hozam Şükür ýerine mutnamady. Ol edil odalyň şeýle bir oýun edişmäge täze faýlanan han bilen dilleşen ýaly tedini çykarman, göwüni bir ýagdaýda öňe seredip paragat durmasyny dowam etdi. Hozam Şükürüň öýüdi aladaranmady, oňa derek beýinçilik gunadan tapyldy. Merekeniň sinni gowur köpeldi. Nämenin nämedigini göz ýetirip bilmeýän adamlar biri-birilerine soragy berişdiler. Biz sağa oýuny wazy aldadyň ýönelgi oýlun tapylmandygyny saklap, onuň bolup biläjek sebäbini agtyryndyran tapyldy.
Diýseň diýmeseňem bir ýerde bir zat bar. Bir zat, iki zat, näme bolsun bir kortodo. Beýle bedemen süňi gurat agy ýok adam har saylanım mahanasy bilen. Arryny uýuna mana agy boljak bolýar. Şondan gaýry bir ýerde hiç şeýle sor bolup bilmez. Äý goýsan aýt köp bilmişdi etmäňi. Gowşut diýilýän adam 6 tany kökü gowşan tärim bilen o onuynam gara uğun adamsymydyr. Ne ol ýylyň artykmyşmy? Ýylyň artykdygyny gözüňe basmadymy? Onu çykly gözüme basanmyşyn. Kim mesel men gözüme basar ýaly? Gözümiň golyna bir gelsin. Göze basmagyňa maýratyn alamaty bolmaz. 6 ay bennilikde oturan agaňy bir jinnet sykdaýjak öýüňe tagaman dolan kim? Gowşut däme? Gazar ýaly bozgoň üstüne täk özüň gara kelläň eteňe alyp gitmek üçin menden syrt gerekdir han. Şo sözden soň gowşudyň pirimini özü sözük gulun adamynyň agydyna mum sallanýar boldy. Ol özüniň bir neme kemsizligini duýsa-da, garşydaşyna söz diýmäge utandy. Ýüzüni aşak salyp oýlandy. Gazarlarda 6 ay bennilikde ýören, görgü baryny gören agasyny ýatlady. Onu bennilikden boşatdyrmak üçin hozam şükürün näçe gerek ýüzüne saryldygyny hakykatyna getirdi. Kanagat kılıň. Allah uğur neden günü bennilerim gelir de diyen. Her gerek berliyen manisi bir jogap oň gulagyny ýanglandy. Gowşudyň bitiren işini ýatlady. Agasy gelenni. Serpa üçin gowşuda düýüp haly berjek gulunny onuň gaharlanynyny gölüňe getirip asryny gülýilgirdi. Ol usulluk güýen başyny galdyryp ýaşullaryň duran benliklerine tarap etdi. O ýerden özüne garayan gowşut ýaşlygy ýamanlyk pes kişiniň işidir diýen ýalydy. Gowşut tümmekden düşüp gapdyrlak aýman sabaryp togtady. Donyň sygyny çekişdirip takyr ýerde aýy udaşyny gurap oturuverdi. Ol oturan ýerinden golay gultumlaryň aklaryň gözlerine garaýady. Maksadyň näme düşünmeselerem adamlaryň köpsi ýylgyrýady. Ol ýylgyrşlardan bolsa, gowşut özü manys garýady. Adamlaryň köpüsi onuň bilen içkini iş talyşyp görmedikleri. Ozam şüküre ulu hormat goýýady. Kä halatlarda bir diýer waýyp işiň maslahat edilenni. Ozam şükür näme dogry pikir ýoňa türtedi, o pikiriň näme dogrudygyny akyl ýetirýän bolsa, köpçüligiň ozam agaňky dogrudur diýip iraýlaşyp ötäg diýen prototlarym bolýady. Gowşudyň hozam şükürüň ak öýüni öz üstüne getirip dikdirjek bolmagam. Şol atlardan mani ogurlanyp edilýän synagydy. Hozam şükürüň özü bir tarapdan garap durka ilat, gowşuda hozam şükürden ýokary hormat goýmaýan bolsa, onuň öýüni getirmäge hyýalym etmejekdi. Eger ilat hozam şükürüň ýüzünden geçip bilmän agy getirmese, taragyty terk edip özüne anam millerden ýaşullaryň sözüni ýykyp gitjek diýilen gowşut uly hanyň ornuna geçmäge raýlaşmajakdy. Täze bugünkü gün bir ak öý babatda gowşudyň sözüni ýykyp biljek. Ozam şükürüň ýüzünden geçip bilmejek ilat, ertekün has lomoýrak iştedi. Ozam şükür ýalynyň gepine gidip gowşudyň, ýagny uly hanyň aýdanlaryna boyun gaçyrmagy başarjakdy. Biýagdy bolsa, bir ýaradaky iki ölen ýaly ýer üçin hasam adaly boljakdy. Märekeden 3-4 sany orta ýaşan adam saýlandy. Gowşudyň oturan ýerine tarap ýöneldi. Olaryň arasyndaky boy pesem bolsa, eginleri öýlenip duran, gözleri dogumly garşu gar hakkalary gowşuda ýölendi. Anagy. Ozam şükürüň öýüni şöýre getiripdi kelime ýerden gozgasak boldugymy? Gowşut başyny ýaýkady. Ýok ogul. Hanyň öýüni gorundan tüýşürmeli däldi. Hud men üstüme getirip dikmeli. Garşu hakkaly ýollaşyna el bulap, hanyň öýüne tarap ýöreberdi. Şoma hal märekeden ýene 3-4 sany adam çykdy-da, algap diýen ýaly öýe tarap barýanlaryň ýolunu kesdi. Garşu hakkaly ýak çekdi. Bine boluş. Soň kelenden biri gylyjynyň sapyna ýapyşdy. Ya gara kelle, ya da agy. Goý bir ýerine orta. Ozam şükür hanyň öýü beýle ardan nişer etmegin. Garşu hakkaly gözilmeýän şaltlyk bilen gara telpegini ýollaşan tarap oklady-da, goltugynyň çıkaran ak ýaglygy bilen derrew kelletini daňdy. Soňundan gelemlik bilen gylyjynyň sapyna elini ýetirdi. Orta gara kelle goýlar gerçegim. Gara kelle. Iki sany ýegir gylyş gynyndan çykdy. Iki sany ýençel ýogyny teleşdirdi. Gowşu tanyň başy çyn. Hozam hanyň başy çyn. Daşda örekde şo ikisinden başga adam ýok ýaly boldy. Iki sany gylyjyň tetine gaýry hümürde meşdilmedi. Gylışdaşmak udaga çekmedi. 4-5 gerekli taýly sapar saknaşykdan soň gowşudyň tarapyny salýan gyrşy sakgally, özüniň sakkanlygyny güýçlüligini görkezdi.
Ol ya Allah dip kılıcın bat bile salanna garşdaşının kılıcı elinden sapıp esliğe atılıp gitti. Gırsı takkarlı kılıcını asmana götürüp beylikin deperinden indirjek golunu bu akan sıyında oturun goğuşut. Saklan goçağım dip kıygırdı. Egir kılıç asmanı donuk kaldı. Kılıcı kıyınına sal goçağım. Kılıç imay bile aşağı indi. Ruhsat ver hanağı. Goğuşut başını yıkadı. Sonun soň yine 20-30 çemesi adam merakeden saylanıp ağabey tarap yöneldi. Olar Hozam Şükür'ün iň hormatly, iň dereceli, deňli dereceli, iserden hem daşardan gelen mehmanlar kabul edýän öýüniň eşigini tıpırmaga durdular. Bigere Hozam Şükür taklanyp bilmedi. Ol tümmökden üstüde goğuşu tarap gaýtdy. Goğuşudyň daşynda hümer bolup duran adamlary iki tarapy tekleşdirip orta çykdy. Beni çekse ahwalat dollahan, Hozam Şükür'ün sanrayan tiyetinine hem ağı, hem gakar, hem gadappadı. Ol yansırayan yalahan tüydüğünü hatam ayratini ehen vilaytti. Aybi udoşunun kuraba oturun goğuşut, dögülüğüne hiç şir vaka olup geçmeyen yalı arkayını gazarlıdı Hozam Şükür öylüğünü. Hozam ağı rahatsızlanma. Erkek adamlar sen uyunu şöyle getirirler. Yine de kılını kıymılatmanım, ozuluk yerini eltip dikerler. Erkek adamlar getirirler diyen söz eşitip, yine 3-4 saniye gidekçi, öğlerini erkek görkezmeyen meyillenip ağabey taraf ılgap gitti. Hozam Şükür'ün yüzü sımgıdıl oldu. Dilçen sakkalı hem onun içki harasadını tövürüğü görkezecek kulyan el titremeye başladı. Oho, inime, sen iyile duydurman menden, on sana ağabeyin bakasını alaysan bolmadı mı? Bir işin kabahattır sonundan hem yokunmeli borsun. Hanağı, zahanna kabahat iş bolu geliyor. Bir emir yokunacaklı adamızın biri kendine. Hozam Şükür tutuş durkuyla tanıradı. Nemesçeğini bir bağda ayıtlap bilmeyen, esle salım ağır aladanın aslında durun soňam, belinde hanzarını soğurup ulu bir kızı gülen goğuşdun üstüne okturuldu. Emma onun maksadı hasıl vermedi. Döwlükde peýda bolan onlap el Hozam Şükürü edili yelek götürüni ýaladip bir tarafa çekdi. Bir onun hanzarını elinden alıp goğuşdun öňüne oklap goýberdi. Ýerinden turan goğuşut sar saplary hanzary Hozam Şükürü ötdü. Hanaga, gerek geri bolar, memnun ol. Yüzün tortordup duran han sesini ünlü çıkarman hanzarını kıyınına saldı. Adamlar hanın ağöyünü eyyem yaran açlaptı. Olar durluğu, üdüğü, gayr bedeği ayırlan öyü emgen ben götürüp kayttılar. Tüyüşüp geliyen öyün tögörügüm adamdan hırınna kıyında oludu. Terimden tutmağa may tapmadıklarım gaptallaşıp soğukuna koşulup kıykulaşıp geliyediler. Öyün götürülüp kaydılmağı köpler için ulu burada bana aylandı. Ağuyun göz gulvan haline götürülüp gelmeyen onun gören Hozam'ın içine ot düştü. Onun ağırı kepep gözler karankayan yal oldu. Ağuy has yakin geldi. Hozam Şükür yalpıllığı kıyı doğunun siyinini birine ıstırıp öy götürüp geliyenler tarafılıgadı. Ola adamların yungunna avşarılıp durdu da hanlık dövülürüne kaygıtlı hareketi bilen ikellem yukarı götürdü. Durun! Adamlar durun! Adamlar saklanmadılar. Öyün yönünden tutup geliyenler ayak çekçek korsalarım eğrindakılar zarbatına uğrunu taklanıp bilmedi. Meğerken dayanırıp bilmeyeceğine akıl getiren Hozam Şükür'e edilgadi. Ol oda düşün yalvar koğuşunun yanına vardı. Ona yalvarmak yüreğini düğdü. Emma yalvarmağım netice vermeyeceğini anıp tümbeğin üstüne durunları taraf seyretti. Olar olsa ulu bir oyunu tomaş ediyen yali yerin seyrediyen tarafına garap durdular. Ödüğünün göz gulvan yağdığını seyrediyenlikler için olurum Hozam Şükür'e yek görünlü. Ol alzıradı. Ne emesçeğini bilmedi. Döwletlüýüniň goğuşyň üstüne dikilmegini halis ýürekden ýigrenni. Goğuşy da ýelis ýerden geçirmek üçin atada diýilip töwüllä de peýanyn gaýtmajakdy. Öý götürüp gelýänlerim Hozam Şükürüň düşünüşi dilsiz agasyz mal sürüsüdi. Malam şopon nire gönükdirdi şu tarafa gidýärdi. Şonuň üçin ol özüni iki tany çıkalgasy kötel ýolly gaýanyň arasynda ýarlydy. Olaryň haýsyna dyrmaşygyny bilmeýän iki ýana ýeri urady. Böyle Hozam Şükürüň dili gysga boldy. Namys aslynda galdy. Ýere gülkü boldy. Birden ol ýüregini bire baglap, ýene öý götürüp gelýänler tarap topuldy. Emma gys boldy. Zordan ayak astyna galyp baska düşme kopunyň gutulup gyra çekilmäge ýetişdi. Hozam Şükürüň agy goğuşdyň üstüne dikildi. Mereke bolsa durluksyz, üdüksiz, ýalaňaç täriminiň içinde oturan goğuşda seredip ýylgyrýady. İstehislemede Hozam Şükür öz gözlerini erkedip bilmedi. Ol bir aşağıdaydı öğe taraf nazar aylady. Öýüň içinde ýem ýerinden turan goğuşut
Onun göwünde bolmasa gözünün içinde duran as yol orta meňdeýärdi. Hawa. Gowşut inni ýöne bir gowşudam däl. Üstüne Saragtyň baş hanynyň aýwy getirilip oturdulan müddetinden hanlyk boýundan gowşut han as arslany meňdeýärdi. Däli ters ýerine ira düşün. As arslan ýaly tutun ýerini goparýan, edenni diýeni serdar gerekdi. Märekäniň pikirisi bolsa şol as arslan tekeliň içinde ýekedi. Olam gowşutdy. Gowşutdan öýüň botogasyna bardy da Mereke öýlendi. Jemaat Türkmeniň ar namasyny öz ar namas hadaplayan gerçek atlaryny galanyň agzyna ýygnarsyn. Bu habar agzyna geçip hem bilen gulugyna baryp ýeten soň Mereke bulut ýaly süýşip köýüne galanyň derwezine tarapy urady. Bolny işden dürst many çykaryp gelerini garaşyp duranlar gowşut tümbüge çykan madyna täze hana pata bermeň aradasyny etdiler. Seyit Muhammed İşan ähli ýuliýalary, peýgamberleri, şariýalary çagyryp, "Ämin" diýip elini göterenler, duranlar bähwitlisi bolsun diýişdiler. Gowşut hem bilen gözüniň alyny Seyit Muhammed İşanyň ýüňüne baryp durdy. Ol agras başyny sarrak hereketlendirip İşana baş egdi. İşan aga, halk nem etdi. Sizem bil bagladyňyz. Külli türkmeniň haky süýün and içýän. Ol ýerden tapmaýan ýar sakyndy. Beriwaryň penahyny elimizden dilimizden geleni gaýgyrmaz. O inşallah diýip Seyit Muhammed İşan sakkanyny ýerine ýetirdi. Gowşut iki adım ýere şekilli töwerekde duran ýaşullaryň ýüzüne seretdi. Olar gowşudyň nazaryna düşünüp bu ulun täzelik oňlaýanlyklaryny aňladyp başatdylar. Galanyň daşynda bir-birlerine bakyşyp duran atlydyr eşekkillerin aňyryna göz ýetmeýärdi. Atlar haýbat atışýan ýaly hoklanyşýardy. Aýaklary bilen ýer peşeýärdi. Eşekleriň aňyrmasy, atlaryň kişnemesi, adamlaryň galmagar bilen goşulyp dik asmana göterilýärdi. Adamlar dürli-dürli ýaraglananny, beli ýegri gylışlyňam, elini aýdarlam, arkasy gara tüpeňliňem, uzyň saply paltalyňam, aňallyňam ýöne hiç tartysy ulagy müneýenem görmek bolýardy. Gowşutdan urar ýagly, Pennibay, Nepes Molla, Seyit Muhammed İşanlagy galanyň dergözünden çykyp aýak çekdiler. Nepes Molla meýerler hyýnap, "Şunça Merekän alyp gitjekmi hannydy?" Gowşutdan ýylgyrdy. Ýylatyň atlanany gowdat Molla. Ýöne müň ýaragsyzdan bir ýaragly ýagşydyr. Seyit Muhammed İşanyň urar ýagly, saryklardan sapar bolup gelen iki ýigidi ýanlaryny alyp duran ýerlerine galdylar. Pennibaýym olara goşuldy. Gowşutdan bilen Nepes Molla Merekäniň bir çetinden ýerip, her haýda bir topar gözüň geçirmäge başlady. Hany ilki gabat gelenim, Kelhan kepele boldy. Sen Kelhan ilerik çykyp dur. Ýanyňa baran sen nökeriň bolar. Kelhan kepele ýawysyny täpçi edip ilerlerine gitdi. Onuň ýer ýanyna bir-birlerine saktanaşan meňdeş 3 san saryýaga ýigit durdy. Olaryň sypatlarym gyrmyzy dondurym, guşoklarym, atlarym bir meňdeşdi. Biýagda geň gören gowşutdan sonra görüp başlady. "Aýtawadan bolarsyňyz? Gorgordan hanagy? Kimlerden bolarsyňyz? Ýazlardandyr hanagy? Kimiň pergendisiňiz? Selim köýüň oğullardyr. Dogan musyňyz? Biz üçem dogan hanagy. Ataňyz barmy?" "Ýok hanagy." "Eneňiz barmy?" "Bardyr hanagy." "Kim sizi ýola saldy?" "Enemiz hanagy." "Hanyň sözüni ýykmarmysyňyz?" "Inşallah ýykmar hanagy." "Köp ýaşy. Haýdyňyz kiçi bolmaly. Sag tarapdaky ýigit ýylgyrdy. Men bolmaly hanagy." Gowşutdan özüni kiçi garaplayan ýigide tarap bir edime etdi-de barmağını çömürtdi. "Onda sen häzir owaňa gaýt goşagyn. Eneň ýanyna bardy, neme diýip?" "Neme diýen görün hanagy?" diýip ol ýigit hanyň näme diýjek bolýan öňünden aňyp onuň sözüni berdi. Emma ortadaky atly oňa alarlyp seretdi. Ol alarlymanyň hanyň sözüni bölmeli däldir diýen manysy bardy. Kiçi dogan oňa düşünüp ýüzüne şaktardy. Gowşut dowam etdi. "Iki doganym türgünleşmäge gitdi" diýdi. "Menem gowşutdan ýylyma gaýtar" dedi. Üçümiň kiçidi gaşyny tutdy. Onuň galmyn niýeti birdenem hanyň sözüni ýykmar diýen beren sözleri ýadyna düşüp, "Bularyň biri galaýsan içik gör hanagy" diýdi. Gowşutdan sonra ünden bermedi-de, "Tegoşa gitmeli." Iki dogany "Sen goşoklar ileri Kelhan kepeleriň ýanyna bary beriň" diýdi.
Alın da açık olsun. İki dogan uğradıp kovuşutan, daňa taragaryň ýanyna taklandy. Ol eşekledi. Beline ýygry kılıcı, arkasynda da uzun nilli gara tüpeň wady. Onuň gapdaryna atatlanyp oturanlar bolsa, gurbanyň urady. Daňatar uğur hayırlysy bolar. Daňatar agy endigine göre kögleriniň gözüniň daňasyna ýeline ýetirdi. Uğra han, sen nira diýsen şoňa. Wabada galaýsaň bolmadymy? Bir gözi bolman üçin kemsidendir nöýdün daňatar agy ýüzüni kesä sowdy. Ol öýdişim han. Öýdişiň bolsa, diýip gowşut kesini gatyrtdy. Ýa-ni üçin han taýlananna sen täze hanyň garşyna gitmedin. Men gowşutanyň garşyna gidip bilmen. Gidip bilmeseň, sen wabada galmaly. Birdenim gowşut kesini gatyldyny aňyp sypaçyr geçjek boldy. Wabada da adam gerek, daňatar. Bolamak diýäle garşyny daýmeller. Atara kim gözgülük bolmaly? Daňatar aga hanyň pikiri bilen raýlaşýanyny aňdyrdy. Gowşutkan şonuň soň urady ýüzünü. Urady beg. Sen atdan düş. Urady ýüzüni hallady. Gowşudagy meni saga däle, tüpeň bolsa atyp bilýän. Tüpeň atyp bilýän bolsaň, entek atymga geljek garga kän bolar diýdi han geçiberdi. Gowşutkan 30-40 atlyny kelhan kepeläniň ýanyna ýollandy. Kör gozany ýydyp beren ýereşan eşikli ulanjyk ataryň arasynda peýda boldy. Goza şobraýdym aýdyp berdi. Gowşunyň deňesine ýetilenine ulanjyk gozany taklady. Ata ynha-hanaga diýdi. Kör goza gowşdy tarap ýerini sundy. Gowşut oňa salam berdi. Gözüm ýokdur han. Ýüzüm ýokdur han. Agtym ýetişer ata çykar, saňa nöker bolar han. Alyň aşyk ýaragyň kesir. İşin şoğulu bolsun han, diýip kör goza elini götürdü. Goza bilen birlikde onu sıyırlap duran atly eşekleň baram şo hereketi gaýtalady. Gün orta bolmanka, 3 topara böýrünen atlylar faragtdan çykyp düz meýdana türgünleşip geçirmäge ýöneldi. Olaryň iň öňünden barýan ag atly gowştany. Täze hanyň işiniň rewat bolmagyny dileýän müňlerçe göz at toýnaklarynyň astyndan göterilýän tozanyň ýygynyň umyt bilen garak bardy. 1854-nji ýylyň gyşy mayıl geldi hatap edildi. Hatapdanlaryň hasaby bulaşyp, gyş öz hökümdarlygynyň hökmrewanyny ýöredip başlady. Düýnüň uny hem meýdanyň salkynjy şemagyny ýatlyp duran howa birden gyýgyna ajatdy. Ertirýirden ýeriň göz garpaklap, geçen ýyllaryň galan köýne typalary buğdaýlanyp aýaklaryň astyna satardap ýetdi. Gün orta goýlanyna gün bir neme ýylatsa-da, demirgatdan ýuwsýany şemal ýalady meýdanyň üstüne geçenne özüne sowukluk tapyp alýan ýaly. Bolgusuzja gyzdyrýan gün şöýletiniň ýylalygyndan ürsem gelýärdi. Ýaşullaryň goşa ýaz boljak diýip eden saklamalaryny ýa dogry bolup çykdy. Birdenem ertir turlaryny meýdan ak gara bürenip galdy. Bu orta ýylyň ıgally gelip suwuň bol boljakdygyny umyt döretdi. Köýne taragat galatyndan tä gorgora şenni uzalyp ýatan ýene ýaby. Ondan başga da owalara ekrançylyklara bölenip gaýdýan ogunukly ýerli ýaplaryň käbirini gyrşamaly bolsa, käbirini 2 depik edip gazmagyň, ýerleri ýaly taýýarlamagyny da bardy. Çarşenbe güni säht bolan üçin galanyň töwereginden ýygnanan elleri piýilleri aňylla adamlar gorgoryň ýanyna düşdiler. Üç töwereg atly şekli piýada galçylar dälle, aýylgyn bir wakanyň suratyny gözüňe getirýärdi. O anyň mazaly soğugy baram boldy. Gazmaly bolan sebäpli ýeňil geýren adamlar dagyrdaklaşyp durman, kowsum bolup oda çoýunýardylar. Ýanyp gutorup barýan oduň üstüne getirilip basylýan mazaly şeýil çeken odunlardan ýokary galan ýağızmyk düşdi. Agar söwüşden soň diýinjelýän başly barat goşunyň ýagdaýyny ýatladyýardy. Raýşyň ilk tarapyndaky oduň başynda gowuştanyň owadaşlar kelgan kepele daňatalagy, hojagullagy bardy. Kelgan kepele elindäki uzun gara ketegi bilen owady döýerip oturuşyny bir zat diýmekçi boldy. Emma şo mahal paýly paýyňa bar haw diýen habar aýdylmaly gepin ähini ýetgetdi. Biz olan paý ýylgynlardan aňyrdymydyr diýip kelhan piýellerini aldy da ýerinden galdy. Onuň ýedi bir beýlekden turdular. Ýöne olardan gelen 30 adamynyň paýyny ölçän hojaguly her paýyň ahyryna sapyk galdyryp soňuna çykdy.
Olowanyň paý ýylgyny alaň diýilýän ýerden başlanýanym bolsa, o ýer ýylgyna däldi, başa bir ýem tozan hysşary berentlikdi. Şonuň üçin öňüle hysşary otlamaly boldy. Şemali Usyan tarapyndan ot berilen hysşaryk ala bulut bolup ýanmaga başlady. Adamlar bir sete çekilip hysşaryň ýanysyna tomaş etdiler. Asalym geçen soň, "Ay tutun, öňünden bol." Saptyrma diýen gyssançly tereşdirdi. Hemmeler teskeren tarapy çölüşdi. Düsýanyň içinden çykan ojagly mehnet bir şagalyň bokurdugyny tutup süýräp gelýärdi. Nereden bir ýerden peýda bolan kiçikel, ýedil ay görün ýarylyp şagala tarap okturuldy. "Bäri ber ony" diýip o şagaly öýdelen almakçy boldy. "Way bersene ojagly, Taňry janyna rahat gelsin" diýip daňa taragy ýüregi ýukary getdi. "Wa onuň paýhynlaryna da gözüňde okun bolsa urjaksyň" diýip kiçikel garşylyk görkezdi. "Asyl goýa beräýmegin. Men size häzir bir oýunum görkezýin. Şagal bilen bir görkeden oýunyň bolarmy" diýip bir haýlap güldü. "Ne ony maýmyn döýtdiňmi? Oýun görkezişime görsenet" diýip pirini ýere dikip birine gara usugyny çöden kiçikel ojaglynyň golunyň astyna urunýan şagala golerdi. Kiçikel usugynyň gatyny aşagada şagalyň gözüni mäkäm daňdy. Usugynyň artyp galan uzunym şagalyň boýunyna tarady. Kiçiginiň oýun görkezjekdigini şondan soňra adamlar şagalyň daşyna halky bolup aýlandylar. Göz daňylan şagaly orta aýteklep, dara şeklen kiçikel şagalyň kyaltyet bilen kiw edip şirkin gıýgyrdy. Göz görmeýän şagal şemmelin dada özüni urup ses gelen tarapyň garşysyna gaçmak bile boldy. Emma ol haýry tarapa gaçda da baryn ýeri özüni urun ýeri adamdy. Şoğun oyun kä halatlarda hemişe ýüzünden gar ýagyp duran adamlaryň bilgirdi. Hemişe agras adamlaryň bir terlem sağa ýaly begendirýär. Göz daňyly şagalyň ortada göz gulwan bolup aýlanyp ýörmegi, gülmekden, ýylgyrmakdan hemişe ýözüni daşga aplaýan daňa taraganyň agras kalbyna gallowluk berdi. Şagal gün ýözüne tarap baranyna şyş gelip gülün daňa taragy "Ýok bola" diýip şagalyň öňüne piýerini tutdy. Burnuna soğuk piýil degen soň şagal ot basaryny ýaly bolup ýyda serpikdi. Ol haýy tarapy barsa agyzyny burnuna degen şol bir soğuk piýil boldy. Şeýlelikde sehne dönen şagal şar tarapy alaksap halis ıskynyň gaçdy. Soň kyrek aýagy çalyşyp ýykran ýerine de ýatyp galdy. Adamlaryň gülküsi bilen hasam göçüp ökçözi ýeňlän kiçikel bir ýerden hogudyň ýana gazy ýaly ýogynyň göni taýak tap geldi. Ol taýagy şagalyň boýunyna ketirgine goýup, iki tarapyndan aýagy bilen bastdy da şagalyň gözündäki daňyny çözdü. "Gelhan, aýtsan oňa. Gynamasyň" diýip gözü hanatyndan çykyp barýan şagalyň bolusyny gören hojagly kiçikel öz sözüni diňlemedi öýlep Kelhan kepeläýi döndü. Ýygynyň hem gaşlaryny çytyrdy. Hojaglynyň o sözleri eşiten kiçikel "Gynamasyň bolsa gynamadyk-da hojaglaga" diýip taýagyň iki tarapynyň has bastyrak basyp başlady. Jany bokurdugyny gelen şagal kelle tarapyna diýen etdirip bilmän iý tarapy ile urunmagy durdy. Ol arda ýagyny taýir gerek silkelenden soň dügdek boldy. Ähli düýürmegini bokurdugyny tarap süýşire gurady. Onuň sırty kiçikeliň satanyň arasyndan asmana göňügdi. Taýaga ähli labaryny atan kiçikel şo mahal töwrüne tomaşylaryny bir zat diýmek suwuryny onuň gözü ümedläp ýüzüne perde tuturýar boldy. "Hal gerek bolsa, näde aýdyn käň? Asyl sen göz hakyň şody." "Ay, oňorda" diýen gülki gatyşky sözler eşdildi. Zanyski wuran şagal gyssanyp toglanyny, oň sırtyndan atyryp çykan fuwukluk kiçikeliň diňe ýüz gözünden ähli eşigini harap etdi. Bir ýaş kişiräň biri gülmekden ýaňa ýasgyndan nüşüp böwrüni tutup ýatyrdy. Maňlaryny tutup iki elini ýüzüni tutup gülýänem mady. Kiçikeliň üstüne dürrüdümen söz ýagdy. "El oýun barna görkezdiň. Oýun ýene ahir şeýle oturaýdy. Maýmyn bolanam bolsa şeýle tomaşa bermezdi. Kisibeg, serpaýyň mübarek bola." Şagalyň jany çykdy. Ýüzüni ýeňi bilen tüpüren kiçikel töwerekden ýagýan gyzykly sözleri güljeginem, gaharlanjagynam bilmän, ala sarmyk bolup, golaydaky çöp salamlyga teňip gitdi. Ol köýüne peşmeň iýik tarapyna girlenip galan gar bilen ýüzüni ýuwup, uludan dem alyp ýerine garady. Ölen şagalyň daşyny halky bolup duran gazylar ýenidem kiçikele gülýärdiler. Kiçikel duanynyň arasyna gerilen ýüzüni tüpürip, çöp salamlykdan faýlananyna, raşyň ýeňlerinden peýda bolan gowuştykhanam oňa tarap ýöneldi. "Ýüzüň näme gap gözalla" diýip, hiç satdan habarsyz han onuň ýüzüne ýetip seretdi. "Gaza gelen badyňa dümeglen naga dälsiň?" "Ýok la ha naga" diýip kiçikel ýylgyrdy. "Dümegni hem işledin."
Onu näme yüzüň gıpgydyr? Yüzüme gar bile ýudum. Onuň sözüne mümkün bolmadyk gowuşdan. Gazanyň daşyma dep ýa-diýse ne diýdi? Soň adam röýlerini. Başlaýberseň näme diýänini. Uly ýabyň iki gyrasam ýanyň hyssalaryň külü bilen basarlyp giden gara dolup golp ýatyrdy. Çöp salam otlun mankatiki golp görnýän araýşyň beýikli pesli ýerleri inni aýyl saýy bolup durdy. Göýneden galan töňgüleriň, suw girmek üçin edilen her ýerdäki güdörleriň sudurlary gara külüň astyna garanyp bolsa, mese mälim bildirýärdi. Gowşutdan gelhan kepele bilen tirkeşip, adamlaryň arasyna baranyna şagalyň edeni ýşakdan aýdyp berdiler. Oly ýam arasyny kiçikeliň ýerinden ýylgyryp seretdi. Birden ýylgyrmasyny goýup, araýşy tarap elini salgady. "Hani, ýerli ýerimde baralyň." Her kim öz paýyna tarap bardy. Ölse goýunsa pil başyna iki sapyk ýetýärdi. Her sapygyň arasy bolsa, gelhan kepelenki ýaly uzun aýygyň ýedädimidi. Her gowada peýdalanýan suwuna görä ýer ölçülip berilýärdi. Gelhanlaryň owasyna berilen paýyň iň soňky sapygy gowşuda düşdi. Mata guşogyny berkidip ýabyň içine giren gowşuda gelhan kepeli höz atyp galdy. "Anaga, han kişi raýyň üstünde durup galyň gidişini diýenler. O ýerini eýdiň, bir ýerini beýdiň. Ýenni gan gadyň taraşyny oňat beriň diýer. Sen näme ýaba giri berdiňle?" Gelhanyň o sözlerini diňden hanyň kellerini, niçikli pikiriň aýlanynyny belli bolmany galdy. Diýär gowuşdan gelhan kepelanyň sorugyna jogap bermek deregine diňe ýatama ýylgyrmak gören şäklendi. Ol ýylgyrşam gelhandan başga adam görmedi. Gelhan kepele uzun saply piýini kelemenledip, raýyşyň birinji ahyryna 4-5 pil doňoksu gumoklandan soň ýereketin haýerlatdy da gowşuda ýynamaga durdy. Gowşut kelhanyň ýaly piýirin gumhanasyny doldurup almaýady, ýukarak depip birinji ahyra däl, ikinji ahyradan ýady. Ol piýirin sapynyň ujragyny tutup gumy şeýle bolup satlyk gloklaýady görün. Şägete toprak ýaý bolup howada ýegirilýärdi de diňe bir ikinji ahyry etmek dälki halatda ýokarky raýyşdan geçip gidýärdi. Gaşyarmak owa bilen owanyň, ýigit bilen ýigitiň goja bilen gojanyň özara güýç ýanaşyny urlýardy. Tutuş bir owa bolup, beýle kurowadan paý ýöňürti bolmak ýa-da ýollaşyňdan öňürdip, raýyşa çykyp piýirini süpren bolup oturmak gaýratlygyň bir görnüş gaýap edilýärdi. Beýle diýilse, Berlin paýy, howul halat, halam harfy edip oturuvermeliligi däldi. Gazynyň depiminiň suňlugyny, taraş berlişini, ahirlarda kumyň aşak süýüşme kowpunyň bardygyny ýokdugyny, başga da şulary meňleşleri urdatlary ýabyň uly miraby elin gözden geçirýärdi. Ýanky atlaryň ýekejeten miraba şeý görünse, paýyň eýeti ýangadan ýaba girmeli bolýardy. Ýaba ýangadan girmek bolsa, galplygyň, harsyllygyň, ýaltalygyň, ýeri ýygyrlygyň alamat gatap edilip, paý bolmadan adam ony ýangadan işlemeli bolsa, ol onuň üçin uluk mahallap aýyp tagmas bolup galýardy. Soň-soňlar toýlarda düşmelenlerde de ol adam bir gepe da goşulaysa öňgeten, "Äy, sen bir agyny bir oturdyna. Äli sözüňem geçenki gady-gadyşyň ýalyr da" diýip galýardy. Gowuşdan öz paýyny oturanny, döwrün näkiliň hemmesi eýem ýapdan çykypdylar. "Anaga, saňa dinni garaly şer öýdýän" diýip kelhan kepere degişen boldy. "Uly ýabyň içinde senden başga adam görünmeýän ýaly." "Aýby ýok kelhan" diýip gowuşdan ardynjyrady. "Bilem, özümiz ýallardan agalmajak gors. Özüň heni ýabyň içinde durkan, ýa-da galmajak gors ýönülmek näme? Hemme kişi daşyňda agren." "Hey bi döwlet" diýip Takkalzygyň typandan ataragy kelhany düşünürüş berdi. "Senin tek ikinji ahyra galýansaň, han tutuş boy berip taş çykýa. Sen şonu unutma." Şonundan gowuşudyň işini ün süren syýyndan kelgan kepeli, "Oho, ýa-da da düşünýär gaýt" diýdi. Gowuşut ikinji ahyradan ýawuşýa. Gowuşlaryň iki tanysyndan gejä galyp paýyny bolan han daş çykanna. Her ýerde eýlen öňürde piýirini tüpüren bolup oturan ýigitleriň beýaşyny görünýär. Gowuşdyň ýokaryk galara mehettel ýerden çykan ýaglyp kiçkel geldi. Ol hanyň ýerde alkyma sokuldy. "Hanaga salam aleykum" diýip şerdadi. Gowuşut onuň ýüzüne hayran galyp garady. "Kiçibe, akylyň bir ýerine midir?" "Ýernedir hanaga" diýip ol ýene şerdadi. "Diýsen eme" diýip gowuşut ýylgyrdy. Bu gedek han näle kiçigen girgenni. "Bu näme diýdiň ol hanaga?" "Akyl ýerine adam taňyr salamyny pişirdip bermez.
Ondan bir kimiz yapyan salamlaşmadık mı näme? Ay, yeni bir gerek salam bereyim dedim de. Salam berinin ayı yok görün. Salam değil, yanat oğurluk zat bolman sebäpli pışırdı man 7 mendilden haykırıp berlerler. Salam değil, yanat her ki edepli adam menin ağzından edepli söz bolup çykýandyr. Edepli sözüm gizlenmez. Men başga has bir dirway sada etmeksidim hanagy. Adamlaryň köpesi ikinji ahyra gumdyňmak günün güýmen turan soň Oğuşut bilen kişinin arasında bolup geçýän gürrüňe gulak gabardanam bolmady. Soňa görä kişinin girdiň hata edýän gürrüňiň girdiňligine mümkinlik etmedi. Han pışyrdy manam. Adat bolşýar arkaýyn ipledi. Habaryň girdiň bolsa girdiňligine de galar kişi. Sen hiç taatdan çekinmän arkaýyn görläber. Bolsa da kişi oğuşutyň gulagyna tarap alkymlady. Töwreğini ýasalışdyrdy. Ýa-ni bir saňa ören paýyş töwünni hanagy. Men şonu aýtmagy geldim. Oğuşut edil oyun edýän ýaly kişiniň öz hereketlerini salamda şereket bilen oýulgurdy. Näme diýip söýgdi kişi bil? diýip şırdady. Kişi hasam tetin pedeltdi. Uýagyň näme diýeniň hany diýip söýgdi hanagy. Oğuşut göwüni berlik bilen ýene pişirdi. Akyl başy ýerine näki? Göz başy bezirme adammy söýgün? Kişi mewzally. Wa hawul hana akyl başy ýerine görmegi ýigit. Ýalňyşyp däl kut söýgüsik bolup bilgeçdiňini söýgdi. Atanlykdan awulun gepdäl. Uýagyň näme diýeni dedim. Kişi günne ora tarap asryny kulýerini dotdy. Hala turun ýigidiň ýanyna durun görýäňmi? Görýän. Görseň şo bolmaly hanagy. Oğuşut kişiniň saly gören tarapyna garady. Oturun ýigidiň ýanyna hışşak ýaklar bilen pirini arasyrap turun ulyň boýly ýeginnek gitdi. Kişi söýgünç getirip söýgünün kimdigini görkezden üçin hanyny alkyşalmakçydy. Emma ol tersine bolup çykdy. Oğuştgan gözlerini güldürdi de habar getiriniň üçin özüm gatu habar getiriniň üçin köp sag boldydy. Gep getirin hanyň alkyşyny aldym hasap eden kişiniň ýerine gelmedi. Olar ýaly ýigit giýýümiz bolsa gatyrady bolar. Kişi aňtan boldy. Ol bir zat diýmekçi boldy. Emma han onuň öňürtdi. Hana hormat goýan adam. Hanyň şolar ýaly giýýüsi bolsa bolmandyr diýmese gerek. Şeýle däme kişi bil. Bu soňra kişiniň diline badak saldy. O diýjek gurundadynyň hakykatyny getirip bilmän bine boluş diýen ýaly nazar bilen hanyň ýüzüne garady. Oğuşut gürrüňiniň ugyny ýetmek isledi. Paýyň tamamlapmadyň. Kişi dymdy. Çünki o soraga dürs jogap gaýtarmak hanyň öňünde ýylan ýyda galam diýmek bilen barabardy. Bolsa da ol hakykat aýtdy. Ýok hanagy ýene 3 adım ýaly ýerim bar. Han ýylgyrdy. Bar senem ýylangyny ýapdan çyksak bolýarsam, o söýgüni nigit saňa da bir zat diýmesin. Maksady paşmadyk kişi, bu näme alamat boldy diýip işini gepletdi. Yer ýöňgeten teke uýatyna dili ýetirlenni gara başyny orta uýa görün. Munyň göwüni bir ýaly. Bu adam gara kişi ýaly binamysmy kaya? Derýa ýaly giň urtakmaka? Kişi giden madyna. Ikinji ahyra gum göçürip bolan daňa taragy fiýini tilkip raýşdan çykdy. Kelhan daňa tara garroýuna gaýtro diýenlerini etdi diýip goşut Kelhan kepele tarapga ýördi. Biýa seniň öňürdünür. Öňürdünne baýrak berýärmişmi diýip ýa-da galyna bir näme kemsini de Kelhan kepele giňilge salan boldy. Anha bide mutorduk da. Azarlyn gaýrada adam öňürtügeleni gowudur Kelhan diýip uýzanyşly daňataragy sakkal zyrtyp goýurdy. Paýyn tamamlap daşkan Kelhan kepele arkan ýüzüni gaýşyp birini ýazdy. Han ýa-ni Emra ulyň ganjygy näme habar getirdi? diýdi. Gada-gada kadar habar bolarmy Kelhan diýip goşdylgyrdy. Kişiwek bide armasy bolup gelipdir. Öýle namazyny okan şerin Cemal eldi. Kum çaýyny öňüne aldy. Ol iki tane käsen çaýdan noldurup ýara çekdi. Başuwsynyň guşyna duguluk nawady ýerine alyp ömrüne ilkinji gelip göründädi ýaly. Nawadasy siňetine etdi. Şonundan onu agzana saldy. Ol ýaňy birinji käsende çaýny içip bolanny asmanyň ýerine ýaly bolup penni baý geldi. Assalamu alaykum diýen baý düşege geçýän geçmejegini bilmeýän ýaly ýaýdan jyrap durdy. "We asl bisenmiň penni janyp
Şirin Cemal elti alçaktıradı. Hani beýdip durma, görüşeli ahiryn. Geleverdi, geçewer Pennizan. Olar görüşenlerden soň Pennibay ojuň başynda köňeje haliniň üstüne geçip oturdy. Şirin Cemal'e sağlık mıdır, sağlık kurbançılık mıdır? Şirin Cemal'e alın taşını diýipdi. Edenne şükür Pennizan, edenne şükür. Ey bir deme badyr, girilip sıkılıp ýörlenir. Sanalygyň dolunsa gyrmyllamaly da. Pennibay öýüne udulan käsäni alyp, onuň şirin bir zat gözleýän ýalysyny etine seretdi. Asryny gülen öýüň içine tersaldy. Menem bir hagarynyň saglygyny sorap gaýdaýyn diýip geldim. Hemen bir habarjygym bary, şonu getireýin dedim. O ne gowzat, juda gowy. Allah yamanlyk görkezmesin saňa diýip, sözüni dyny gören kempir bir kowurt çaý urtlap dowam etdi. O ne habar Pennizan ya yene toy muhyalyň barmydyr? Başa var aýta, yene bir toýjagaz tunaýmy hyýalmym ýok däl Şirin Cemal'e. Wi Pennizan aýdýanyň näme? Toýladyňam başa barmady bormy? Oň ola, uğur ola. O inşallah. Näme Pennizan? Ak goýunna berjekmidin? Ak goýunum bersek beräýmeli ýöne oglumyň gaýra kowdor ülpedi bar. Oň öýdi bide daşkrak ýegenem çykka. Şonu 5-10 ýyllykda öýeripdik göri, duşan paýram tüýdi şol selke suwda belli, selüýti ýolly diýenler bolup çykdy. O maşgalada 2 ýyl ber atasy önüne gelip ýör. Basam talakatyna merjekler. Enne şo ýegeni bir ýyly meňde şeýdek diýär. Meýeligim owultajym oturdum turdum gulu getim gura diýerler. Şirin Cemal'e toyun sebäbiniň nireden niçikli ýollan gelip çykanyna ünten berip oturmady. Ol öýdi ýanyna gudaçylykda, ara sazlamakda taragy sebitine belli bolan üçin gelinýänini bilýärdi. Şonuň üçin ol barlayan ýeriň kimlerdigini bilmäge bolupdy. Baran goýun ýeriňiz barmydyr? Pennibay barlayan ýeriň adyny tapmaýan ýaly barmaklaryny şarkylladyp esle oturdy. Şu dänim daňata bardy getdik. Şirin Cemal'e gassany. O ne daňatar? Daňatar diýerler ýakyny bennilikden gaýdyp geldi. O paýerin gazarlar bir gözüne moýun ekenler. Şirin Cemal'e ýadyna tarly. He, tapdym. Şola tüýs bolaýypdyr. Hyzmatly maşgalaň üstünden barypsyň Pennizan, tüýs bolaýypdyr. Şirin Cemal'e birdenem bir zat ýadyna düşýärdi. Çepeliniň süýüm barmany agyny ýetirdi. Wi Pennizan, daňataryň gyýdy diýäniň şol karkaramaka adyna ha bilemek goly gözi başy bejirim diýdiler. Şirin Cemal'e käseti bilen şäýini bir tarapa tüýjürip mehmanyna garşy bolsundy. Döwlekden heder edýän ýartygyny haýallatdy. Hani Pennizan, ogy süýrelip turdygyny mäbir gurrun çykdy. Onu sen eşitmänmidin? Eşidipdim, ýöne süýreldi. Namasy pek maşgala bolmaly Pennibay bilen aýtdy. Öňkü çarşenbede birini gudaçylyk ýeripdim. He. Daňatarym özüni horosanyň han nälerini öýden ok ýollan adamym tilki bolup gaýdypdyr. Wi, o näpe tüýarlan? Pennibaýdyň gowa garnyna şoljakmyka? Hey, ýagşylyk ýokmuduk diýsänim. Akylyna näme geldi käwüň? Döwletli aýak gapsyny näýetlärine bolun boluşyny. Şondan soň diýerim Şirin Cemal'e siz bilen bir maslahatly şaýyn edim. Oğlunlar halis koýunoklar. Oğluk bilen everersiň bolmasa özüm dalar diýerler. O warasyna beýdişip bermegem gowy däl. He, indi näme etsem diýen Pennizan? Indi näme maslahat siz bilen kıyın bolmasa siz mir baryp görseňiz. Adam ýaly habar gatyň. Oňlusy oňlany, oňlamasa da asman bilen ýeriň göwegi daňatarlar diýerler. Waq sen oň tölegünden çekinýän näsiňle diýip Şirin Cemal'e baýy arabaslap görjek boldy. Megerem zat tölemi öýdýänler ýoksam gaýtarmazdylar. Asal men oň tölegünden gaçýan adam däl diýip Pennibay töwekküllik etdi. Terede gyýdyny goýup agramlaşdy da men ba. Pennibay planlara gudaçylyga barypdyr, planlara monu kowupdyr diýip ýyl gepine galmasam bolýar. Barsaňyz salgyzyndan çekinmän gürleň.
Ýaşy pennizan. Men onu Allah yol berse oňaryn. Sarşemme onu sar tarafa diýipdirler. Ertirim sarşemmedir. Ýer namazym okagada gara tünüňden çykmaka üstün basaryn. Habaryny edip isleýän jogabyny alan penni bay durmak gerek boldy. Mena onu turaýdym diýen Şirin Jemalici. Onu ertir gayrat edip habaryny maňa ýetirin. Arkaýynja bolay pennizan diýip kemper onu rahatlandyrdy. Öz ýagdaý barada pikirde oturun. Hocam şükür. Günörtanlar daşykaýyn diýip durka. Hanagaty öýdemi sendiň çalgyrdyrak türkmen sözüni eşitdi. Ol tetgip gitdi. Öýde durun geliberiň. Hocam şükür ýetli garaşdy. Emma öýe girin bolmady. Geliberiň ben çykmaga mezalym ýok. Şondan soň emaý bilen açylan gapydan murtluk alygy adam öýe girdi. Abbas Hanyň adamy men. Hanymy siz soraýar. Abbas Han Hocam şükür üçin tanyş ýüzdi. Olum uraz ýagyllygy bilen geçiren gepleşikleri gatnaşyp Abbas Hany köp gerek görüpdi. Onuň öýünde de bolupdy. Hocam şükür daşykanly. Göne galanyň bir burşuny dolduryp durun atlylara göz düşdi. Onuň howy wasyljak boldy. Emma ýözüne tarap ýylgyrjaklap gelýän Abbas Hany görüp bir näme ýynjaldy. Olar gaýym görüşdiler. Hocam şükür Abbas Hany öýe çagyrdy. Dilmazam girin soň öňü bilen Abbas Han tory berdi. Han nämedendir keyfin ýoklu. Hocam şükür ilkidimdi. Soňam berilen tory undan ýaly Abbas Han awaş kara çykdyňyzmy diýdi. Jogap berýän tory bolan Abbas Han geňirgendi. Ol hocamyň kalbyna bir harasadyň gopýanyny aňsada biljegim bolmady. Awada çykdyk sizäki bennilerimizem dileýärdik diýen Abbas Han ýylgyrdy. Onuň ýylgyrmasyna bermeseň basyp alaryň diýen ýalmany bardy. Hocam şükür oňa düşündi. Hem daimlere var yani, hem taýymy başa uly diýen niýsene. Abbas Han bu sözleriň manysyna öýçe düşünüp, garşydaşy söz bilen atýandy öýtdi. Şoň üçin bol ýeňleşlik etdi. Hanaga, bizi başa uly edilmedik taý bolmaz, hemmesine minişe uly edilenler. Ozurum keyipli oturan şükür, hocam şükür Abbas Hanyň ýeňleşlik etjek boluşyna gaharlandy. Ol gaharny aýdan zatlarynyň gödekdigini hem agdyndan çykanyň bilip galdy. Hemmesine mürilip düşüldü diýsene. Bu sözlerden hocam bazı kärni gorkdy. Çünki birden Abbas Han o sözleri göwüne laýyk ganygyny gidäýse. Şoň üçin ol aýdylan sözleriň üstüne oýlanmaga pursat bermän, gürrüň ýygyny başga zat sepdemek gerek boldy. YouTube Mirasym kanaly. Han bize täk guluňy bar. Onam häzir isteseňiz hem muzlu gerekdir, albatta agdym. Abbas Han, hocam şükürüň bir tewekkül şuruny gorkakluk diýip düşündi, başylyk güle minnetdarlyk bildirdi. Soňam şeýle diýdi. Hanawa, biz bir mahal gelemeňiz, adamlaryňyz bir ýerlere ýol şaýyn tutup giden bolar şemeri. Abbas Hanyň o sözlerinden teke ýigitleriniň nire, näme üçin gidenligini onuň açykdan açyk bilýänligi duýuldy. Soňra görälde hocam şükür, adamlaryň nire näme üçin gidenliklerini gizlejek mutturmady. Onun başgady. Oğuşda bolan gahar galap onu ähli dadyň bekwiýden geçiripdi. Hywa mara döküljekmiş Abbas uly. Dekelen mesele oňa garşy durmaga türgünleşik etmäge gitdi. Abbas Han bilmeýän kişi bolan bolup geňirgenni. Dekeler Hywanyň garşysyna durjakmyka? Pah. Geňlä oturup zat ýok Han. Dekeleň Hazreti Ali ýaly terkerdesi bar. Kimmiş o terkerde? O şu tanıyrlar. Bir tanıyasmy? Siz onu tanamaly ýoňrak bir hili ýollan sizdäki teke bennilerini halas edip getirdi. Özüm Abbas Han buduny kakdy. Oho! O kişi zor kişidir Han. Onda kelle bar. Oğuşdun adyna edilýän ýögül söz hocam şükür yaramady. Onuň gaşy çytylyp gitdi. Kedem peterin ýaly boldy. Başbar bolsa Han o kişi 500 atlyň mädeminiň garşysyna durjak bolmaz ahyryň. Abbas Han dymdy. Ol gurrun gutordy hasap etdi. Hocam şükür ýene sözdedi. O tükü tekeleri gyryp gutorar Han. Sary üçin Hywanyň garşysyna gitmek näme gerek bolupdyr? Hywanyň sary üçin bir pesselik leperi ýok. Döwlet men Hywanyň saryklaryň arasynda musulmançylyk wagtyny ýaýratmakdan gaýry ziýany ýok. Bu sözler Abbas Han galyklandyrmaýady. Sebäbi Hywa Hanyň näme üçin Marynyň elle saklajak bolýanlygyny,
Näme üçin tarıklaryň üstüne goşun çekilýändigini ol Hozam Şükürden gowulýady. Şoňa görä ol heýwany gollamaga aýdylýan sözler diňläp oturmak islemedi, maksadyny beýan etdi. Han, ýeri işte mert bolan ýagşy. Bir tekelen öýle dişleri ýaly olaň üstüne awy geldik. Güýçliýän ışmak ýalyňyz bolmasa, galyjy gyýnyndan çykarman ýerinde dolanýas. Abbas han, aw manisyny gönüsiniň gelinin bolsa, Hozam Şükürden bular ýaly mulayym jogap alaryn öýdip pikirim etmänni. Mene Abbas hulu diýip Hozam Şükür hanyň ýüzüne garady. Mene enne tekän ýagşy ýaman işine goşulman. Derdi başı ağırdık gitsin. Enne tekyanın ket hudasyna goştan derler. Ola akılsız başsız bir ıngdarma. Bugün tekyan mal garasyny sürüp gitsen, erte o sen üstüne goşun tartıp barar. Men sana goňşa korulukda tüýüs rasmy aýdyn. Goştan barıp ýatan düp bolardyr. Abbas han murtuna elini yetirdi. Han, enne şo kişi İran topuğunu davanını bassa, kellesi yok kasap edaysin. O biraz oylunu da yeni devam etti. Şo eder menin öz obosunun maal nirededir. O yol elinin geleni gaygırmasın. Ehsadamandan son salaca başını aldıran Hozam Şükür, asrinik güle yıl vardı. Şol onun 3 günden beri ilkinci yıl garşydy. Abbas han 4 obanyňdagy malyny sürüp gidipdi. Goşlaryň obasynyň adyňa sygyrlar galypdy. Onuň sebäbi şo gün Uraz sygyrlar Tejen derýasynyň boýuna dälle gaýrylygyna sürüpdi. Gaýrada mal bardygy habarly edilse-de, kişi ýerine arkaýyn gelip mal gözläp ýörmäge Abbas hanyna dogum ýetmänni. Ol solupsyna ýylan mallar sürüp tiýerek derýadan geçmek gerek bolupdy. Uraz ýaglynyň maslahatyny makul bilen toňlar Oğuştan ýanyna 2 tane ýaşulyny alyp Abbas hanyň üstüne uramyldy. Olar gün goşluk bolanyny köne garanyň gapdaryna duşma wadalaşdylar. Erteri ýerden goşdy oýranyny. Ilki bilen onuň gözüne sataşan zat tüýnük boldy. Tüýnüň tüstä bişen germeglerine düşen garaw nepis ustanyň çygan haşamlary ýalyp görünýär. Ýarymçyk terpiň gapdarynyň göze kaklaşýan bulutsyz göýek asman onuň göwüni göterdi. Asman tutuş bir gözellikdi. Kirkimersizdi. Häzir ajaýyp asmany at toýnaklarynyň astynan çykan todunny, gara tüpeň uýun nilinden pöwhüllen gara tüstüde hapalamaýady. Emma hem ilerden hem gaýradan taragat asmany hapalama üçin gara tüpeňlere guýur ýaly şäksi däýer ýatalýady. Atlaryň toýnaklary has ýetip bolar ýaly, olaryň nallary täzelenýädi. Ine häzir arkan nişip arkaýyn ýatan goşut gize rahat diýin salyp, beýnitini şu pikirlerle işletip başlady. Olenni aýagyny da hiç şil ağır duymayadı. 2 günün bäri ola tayaksız söýgesi arkaýyn daş şem girip çykýady. Ol ýene marda bolan wakany atlady. Häzir ol bolan işleri gödüňe getirip öýdel gopýady. Daşynyň göreýmäge gan nökşün 2 tarapyň adamlarym gan nökmäge ýetasy ýalydylar. Emma olar bir-birilerini atdan agdardylar, sanyşdylar, öldürdiler. Bu zatlar şol uruşyň gara hadiýal bolup şu mahal Oğuşdyň kelletinde güpürdiler etdi. Ol hiç tatdan başykyp bilmedi. Diňe dökülen gandyr onuň gözüniň öňünde täzen peýda boldy. Tot-todyny birinin garan kasman gözüne perde tutdy. Ojokda ýanyp başlan odunyň şatardasy onu aýylgan suwaka hakda oýlanmakdan daşlaşdyrdy. Gön ýokary göterilen goýry tüsdi, düýnükdäki ogudan gyrawyň öňüni tutup näbelli ortarapy okturuldy. Şondan soň ýorgondan toguryp çykan goşut donyny ýegine atdy daşykdy. Daşarynyň ýalap barýan aýady bolmady üşedýärdi. Şonuň şeýle bol gapydan çykan wadyna donyny ýeňdinni. Sagyna soğulna garady. Owa göçürip gidilen ýal parahatdy. Diňe kelhan kepeläniň lagar düşen düýesi öýüň gapdarynyň kellesini görkezip giň jahan tyýynlaýan ýaly göni ilerligine terede oturdy. Birden daňa taragaran gap saçyldy. İçerden karkara çykdy. Onuň eline kädeti wady. Ol gapydan çykan wadyna Oğuşda göz düşüp ardyny jyrady mene etdimi kädetini eline açyrdy. Oğuşut ilgirjak ýaletdi de karkaranyň özüni görenlik garşy-garşy beterýändigini, uýulýanlygyny ýatlap görmedik görüp ýüzüne kedet oldy. Karkara kädetini garba barlydy. Bir zatlary hümürdäp sygyr ýatagyna dolandy. Oğuşut ilerligine tarap 5-10 ýadım ýören soň Oğuşut beg sagaman öýrdiňizmi diýen teýdan gaganarly. Oğuşut tarap ýönelen aýagy beýtaý hokkoly kelhan kepeledi. Ol henüz ukudan dolaşylmandy.
Ol pek görün gözüni yumup ağzını giňden açyp parlady. Salamu aleykum Kelhan. Sen sagaman ördüňizmi? Kelhan kepeli hemişe ku ýaşylygyny tutdy. Wa aleykum goşup. Ördüňizmi diýer ýaly. Men bala sagam ýüşüp duranok. Özüm ýatýan, özüm turýan. Goşup gelgirdi da göhördüňem turup dura diýip Kelhanyň düýüsine tarap elini salgap goýberdi. O jana göre meni maraýak edip gassaba tapşyraýmasam işe derde de yaranok diýip Kelhana milgirdi. Aradymışlyk düşdi. Kelhan kepele bir zat takdy goýlun ýani ýaly. Üstüne gyrag düşüp şalaryny şüpet edip durdy. Şu mahal hataryň ýokary çetinden bir ýerden at geçmedi. Çerkin tez ertiriň asudulygyny ýaňlanyp bitdi. O tez obanyň damaşlygyny bozuşy ýaly goşup duran Kelhany da görünmäsi boldy. Inneki ýarışda bayragy kim alar ka diýip goşup Kelhanyň ýüzüne soraw garady. Ýene iki hepdeden köne galanyň ýanyna at sapşy bolmaly. Ol sapşyga gatnaşmak üçin Faragat tebitiniň hatta tejeriň köp obalarynyň atlaryna göwün ýetýän ýigitler gelmeli. Faragatda at sapşy ören dabarly geçýärdi. Öňgelen atlary spaýlama terpaýlama üçin dengene ýygynyň ýaly sapşyk görmäge hewesgärden ýürüýte pulum ýygnalýardy. Ýygnalanan pullara keteni öýme ýaly terpaýlar satyn alınýardy. Onun başga da penni baý, hojam şükür ýaly barly adamlar ýeligiňli gedip bayraga uly goşanda goşýardylar. Ýylyň haýsy mahaly bolsa bolsun, at sapşygyna 50-den 60-dan 5 ýur gatnaşmaýardy. Ýöne şaýlara geçirilýän sapşyk özgü sapşyklardan hem şuýlanly bolýardy. Ew Thomas ýazaýlary adamlar ýekinlikini işlerle gümrah bolan bolsalar, gyşaýlaryna olary ederi işem ýokdy. Şonuň üçin toy tomgyada at sapşy bolsa, ýyratyň hemmesidin ýaly bellerin ýerigini ýady. Ey bayrak aljak manymyz ýoklu diýip Kelhan kepeli öz ýagdaýynyň nägide ýaly salajak etdi. Küle ýabyýymyzam ýegen oğlanlaryň şol döwük diýip ýakdyşlary hasan getirjeklerine Allah bilsin. Goşut aýdara söz tapmady, degişmek gerek Kelhanyň göwrüni götürmek istedi. Göhördüňden nä köşe kan tamamyň. Salla ýarşy. Kelhan kepeli eginlerini titredip hedredip güldü. Şola bolmanam durjak diýýär goşut. Ozam şükürün atynyň aljak bayragy men göhördüme düşäýse, oň isi tüter. Ise tüter gölü gargap göhört bahyr gotur açdyraýmasa. Ýeke diýagdan dyny otur berme. Ozam şükürün geregi bir garry göhört bolsun goşut. Olar hatara dolanyp Kelhan kepeli öýüne ýetiberenler. Çaý berdin şaýerlip goşut onu öýüne çagyrdy. Ey han öýtüne ulma baraýyn diýip Kelhan kepeli ikirziňlendi. Onyansa goşutlaryň gapysynyň bärik seredip duran hojagula göz düşdi. Iniň ýaman ýerläpdirler. Goşudam hojagula tarapyna nazar eýledi. Düşde görün ulaýmasa diýip ol ýelgirdi. Han ýör oň düýjüne ýöreldi. Kelhan kepeli goşutlara sowulmaly boldy. Mumman Kelhan kepeli ýertir turanmadyna biri öýüne çagyraýda kemim görmän duran okdy. Ewe ol ýekedi. Gep gürrüň ýomok atışmagyň ýok ýerine bolsa onuň güni aýaýlanýardy. Ol akşamlaryna köpleniş öýüne tapylmaýardy. Her gün bir ýeriniň ýanyna oturmaga baryp, baran ýeri ýatışdyk edýänse gaýtmaýardy. Öňler Mehmet Gül kemine diýir mahallaryna mudama diýeni ýaly şolra gidýärdi. Onuň wäsitlerini diňläp hedir edinýärdi. Toňol kemineden işden rahatlaryny başarysyndan oğudunlap ýeri eşitmedik raýdyp berýärdi. Kelhan kepeli ozawullyn salamlaşandan soň "Ha, peýgamberler ýorgudy bolsun" diýip ýylgyrdy. Daştypatyndan bir daha da gaharlanyny bildirip duran hojagulym bu gede Kelhanyň peyda oturmady. Ozary bilen "Sen küýüni ýoroly Kelhan. Sen goşudyň ýanyna meni öňürserin ýaly men nowa turady." Ey Allah'ın o diýip ýeňillim hasap eden Kelhan kepeli lohlap gülüp goýberdi. Olar öýe ýerinlerine saýdyr saçak häzir edildi. Hüjrep ezeti bilen saýçy oturdy. Hojagul ýoňuna tüýşürilen çaýyny gyýyna gaýtardy. Goşut onuň ýüzüne garady. "Ha, siz arkaýyny şiwerin. Men ýöne sen bile gürrüňmi?" "Gürrüň bolsa aýdy ber" diýip Hojagulunyň bir daha da nägiri bolanyny aňan goşut ýynjyr kızlandy. "Aýdy ber. Gürrüň diňläp garbansak nanymyzy huruşlaýan ýaly bolar." "Huruş bolman burç bolaýsyn" diýip saçakdan el ýalyny alyp, ojagyň gyrasynda duran tüňşä söýän Kelhan kepeli ornaşyp oturdy. "Gürrüňmiziň burçly bolaýmagy ähtimal, şoň üçin nanyňyzy bir arkaýynyň." Eýti salamdan soň "Ha, aýdy ber" diýip goşut saçagy dolady. "Ýyly geçdik.
Indi bursunun bolsa soğunun bolsa aydı ver. Oyun edilen ýaly iki tarapdan atylýan sözleri Hozagul gaharlanjak boldy. Bol heni aýtsak zatlaryna aýtmanga gowuşup bilen kelgan kepele, oňa göwün etmesilikli sözler okulaýan ýalyp duýuldy. Men bir gep eşitdim göli şoçunmy? Gowuşut. Diýip goýa, gowuşup ogurlukda aýplaýan ýaly Hozaguly oň ýüzüne aýratyn bir nazar bilen etdi. Oturulmadyk sonra gowuşup hiç şeýle jogap berip bilmedi. Bolup biläjek gep gürünler hakda oý etdi. Öýle barasyna edilecek gürünleriň arasyna Hozagulynyň göwüne degip biläjeginiň ýokdugyny gözetenden soň onu çyksa gepmiş diýip sorady. Ýerle gep köp, Mekkede arap, şeýledem Hozaguly. Eýranyna da gazar diýip soňky nanyny gultulladyp bokurdogyny geçiren kelgan kepele, ala gulluhum şäýnegi hüzrege tarap düşürdi. Men oýnatdy däl kelgan diýip, Hozaguly kelhana aralyp etdi. Ýerinem şaýdyanlarym saňa da degişdi diýen ýaly gowuşdy etdi. O günim bir dilin ahirin diýip hiç tat düşündirmän Hozagulynyň öz ýanyny öz gaharanyp oturuşy degnasyna degen gowuşut ýerine ataldy. Hozaguly ýoşady. Sen ýene Irana gidýärmisin. Şoçunmy ýa-da ýylyň boş gepimi? Çyn. Näme hyzmat bilen? Gowuşutdymdy. Ol bir jogap taýýarlaýança Hozagulynyň ikinji soragy ýüze çykdy. Gazarlar sen türlü goýuny akitdilermi? Men kolmady ýylynkine akitdi. Bargy näme? Äkeden malyň içinde meňem 20 goýunum bar. Seňem 10 meş goýunum bar. Şolaň ýyzyny içek bolýar. Men malymy şüne Eýrana tarap bir adym etme. Özüň küşüne gitme diýjek. O näme şün? Näme şüni? Sen ozul bir gedek gitdiň, iş bitirdin. Indi başga adamlar gidibersinler. Ýerine düşüp ýörken Hozaguly gowuşdy pikirini aýtdyrmady. Bir kelle göçünlüň goýagam. Öňüm saňa sen-senip Abbas Hanyň üstüne ýoladylar. Ondan taýyp eple tagaman geldim. Soň seni Han diýip beýgüne taňry benneleriň kellerini kestirmäge berdiler. Ondan bir toparny haqqany sebäp bolup geldim. Gowas kırlymyz galmady. Bata ýerlerine de saňa gargaşyp otyrdylar. Indi betet. Gazarlaryň üstüne 5 tane kel goýun dilemäge giderinden, käbä gidip gazarlaryň günälerini ýuwup gel. Şonu şeýtseň özüň şünem, bir şünem, eýliň şünem bäwitli şetdiň bolar. Men käbä gidip ýuwup geler ýaly günäm bolmaz Hozaguly. Hozaguly gowuşda geplemäge maý bermedi. Eýdem 10 ýyl mundan öň marda dökülen ganlar üçin günägadaran näme? Ya o ganlaryň sebäpkäri sen näle menmi? Belkim o ganlar günä bermän saňa sowap berenler. Ol gowuşdyň günäsi däl. Hozaguly diýip kelgan kepele hanyň tarapyny saljak boldy. Onda kimiň günäsimişin? O mädeminiň günäsi. O dünýäde o ganlar mädeminiň näle sizden soralar diýip Hozaguly kelgan kepelerde zabzynyp goýberdi. Siz öz uğruna gidip baryan mädeminiň ýyzyna ýetip saklaşmaga çagyrdyňyz. Oň üçin mädemin günäkär bolmaz. Siz ýatan itin guyrugyny basdyňyz. Kelhan kepele ýylgyrdy. Hozaguly onuň ýylgyryşyny görüp hilkinip ýerinden turdy. Ol gapa bardy da ýadynyň çykaran atlaryny aýdystyrjak bolýan ýaly ýerine dolandy. Ýylyň aladasy etmäge. Taragtda senin başga da telpek geýän gowuşut. Ýenesine köp manily bakan gowuşut gelýärdi. Sen o diýen erkekleriň diňe öz ýanlarynyň ýanyna telpek geýärler Hozaguly. Başa iş düşenine telpekleriň üstünden mahmula taýmaga hiç tat şuwruna bolar. Bu sözlerden Hozaguly köşeşäjek ýaletdi de teden pes saýratdy. Men saňa mahmal ýörenleme gowuşut. Meretlik erkeklik ilawryny goramak gowdat. Ýöne sokulmasy ýere ýerlikse sokulma diýjek bolýan. Özüň görýän. O da mal galmady. Baryn türüp gitdiler. Bugün on aladasyny etmeden ýerde dugully oturan uly ýerine akçak bolar. Şonu ne dersiň? Hozaguly ýene teden gatyldy. Gowuşut maňa takal okuma. 50 gepden belli gep. Seni şu gerek gazarlaryň üstüne gitmek oýunyň goý. Gitmeden bolmaz Hozaguly diýip, gowuşut onuň çekinýän ýaly salajy gepdi. Gitmedek bolmaz. Hozaguly kezitli gepirdi. Onu sen gowuşut. Men maslygymyň üstünden ätlep gitmeli bolsaň. Şonu bil. Men diýerligimde Eýrana gitmege beýledi dursun. Eýrana tarap bakmarsyňam. Diňe men maslygymyň üstünden geçip gidersiň. Sen maslygymyň üstünden geçip bolmaz Hozaguly. Ýöne gitmeli bolsa gidersiň. Diňe Abbas Hanyň däl gerek bolsa Gazmin Hanyň üstüne barmaly bolar. Ýeňse ýerine getiren Hozaguly agar sözüni aýtdy. Onna bir atadan iki däli, iki diýip aýbada gowuşut. Men sen şüni ýok. Hozaguly heni kapydan çykmanka,
Gowşut oň jogabyn bermäge ýetişdi. Sen ýaly dogony bar adam, atadan ýekedernise, oňa bennese munanma Hudaýam. Ojagulun jogap bolmady. Eňsi aşağı indi. Çarşenme günüdü. Göy ýeşi bilen gümra bolan Şerin Jemalaje penni baý beren wadatynyň tas ýadyny çykarypdy. Ol günü öýleden agy berenne allaryny barýan bolup daňa taragaň öýüne geldi. Aman mikeýigim, aman sagylykmy diýip kemper köne geyim ýema oturan karkara içkin garap sola berdi. Hany gudym kakaň samanyň üstüne suwma gitdi diýip karkara edýän işini ýygnaşdyrmak boldy. Golay goltumda bolsa ogluny şok ýollap çağırt gudym diýip atasyny tärim etýän Şerin Jemalaje düşüp geçdi. Şerin Jemalaje ýeni urnaşyp oturmakka daňa taraganyň öz gapydan gireýdi. Asal özüň jük geleýdiňmi daňa tarjan diýip kemper şatlandy. Göwüne çygyň ýola çyk diýlenne. Özüň jük geleýdiňmi daňa tarjan. Hemme baş tükölçülükmüdür? Şükür özüňiz nereň? Garalyk bilen myrmydar barmydyr diýip daňa taraga çokoýuny çykarmaga oturdy. Dolugyň ýetim oltoň ortasyna girip gidilenen buğday dänelerini goşagjyna ýygnady. Megidim. Bulary daşarda kaltagy. Daş çykyp gitmäge bahana tapman oturan karkara ýeňillik bilen ýerinden turup kakasynyň elindäki buğday aljak gurunny bir-iki däne ýere gaçdy. Gaýy däneleň ýerinden egilenne, ony ýerinden turaly bäri başdan ayak synla oturan Şerin Jemalaje karkara garap işini gepletdi. Onu alıp gaçanlaryň başarnaksızlyklaryny diýilenni. Wah, asnat ýigitler. Şular ýalym aşgalany ele salypmyr. Uzy gutorlarmy. Wah, asnat ýigitler. Ol karkarany synlamak bilen daňa taragaň beren sowallaryny ýadyndan çykaryp barýany hakykatyny getirip gitsenni. Edenne şükür daňa tarjan. He bir deme badyr. Karkara daşyp gitdi. Çokoýuny jüpläp goýan daňa taraga düşüp geçdi. Bolu bilýär Şerin Jemalaje. Biýagty jahanyna şol dem gelip gidip dursa bor. Şerin Jemalaje haýdym bolsa, daňa taragaň göwünden turur ýaly uğur bilen gopup, oňa gowy görünmek. Onuň göwünni awlamak istedi. Ýagşy tödilany hinden çykarar diýenlerine çek boldy. Şoň üçin daňa taraganyň bir ýem ýogulun aýalyny ýatlady. Barjagy cennet bolup ýatan ýeri ýagty bolsun pahirim. Uludun bir demalan kemper ýene öýesine öýdündi. Daňa tarjan ýaşyň 70-den ýetlerden soň hyýal ýürtmekden gaýra zat elden gelmedi ekeni. Otursaň turmaň, hal tursaň oturmaň. Allahyň özü şaýatdyr. Sen bellilikden geldi diýip eşdemde begenjimden ýa-da tasyky bolupdym. Ýöne geläge de gözüň aýdyn. Daňa tarjan nip gitmäge rawatym galmady. Oň deleli ýokly diýip daňa taraga paşyr gitdi. Şo wagtyň özünde hem giti tanyşlygynyň ýok halatyny Şerin Jemalaje'niň beýri işkentirmesiniň sebäbini biljek boldy. Bäýbi kemperin geplemäge gerek gelende dogumlygyny aýtdy, içini gepletdi. Gazarlar düşen benniler boşatmaga gidende gowşut ýanyna täsik ýok serdar goşman. Şular ýal dile var kemper goşan bolsalar has behbetli bolardy. Elmiň içine girip daşyňa geçäşini aýt. Toýa garamak ýok daňa tarjan diýip Şerin Jemalaje ony gutlady. Özüň aýdyň sagaman şagyjyklaryň arasyna goşuldyň. Şo bor, aýrylygym näme Allahyň gowy görüp sen kysmatyňa ýazan derdidir. Daňa taraga ýönedim oturman. Mehmanyň aýdanlaryny hawa diýmeli. Şoň üçin hawada kysmaty ýazlany çekmeli bolar diýdi. Şerin Jemalaje näçe şeýle aýantyrady. Gojagaryň iş taşyna geçdi, esli mahallan soň tilki bolup çykyp gitdi. Ol ýol boýdurlyk ýallary batyp barşyna her hili çykalyp öldüdi. Benni baýyň alkyşyna münasip bolup, haras serpay ýapynmagy ymtyldy. Şeýle hem ol tilki habaryny alyp, benni baýyň ýanyna barmak öýüne kişirip geldi. Seyit Muhammed İşan onuň ýadyna düşdi. Şerin Jemalaje gelin mahaly Seyit Muhammed İşan üzümini pelin garasyna iki elini arkasyna tutup gelmelep ýördi. Olar bir-birini görmediler. Ýöne at ýatagynyň ýanyna garasyny ýatsan ýatan köpegiň taýly gelip gowundy ýürüne eşden İşan
öýe bir adamyň gelini saklap ýydyna gaýtdy. Şerin Cemalece Bibi Meryem bilen gaýym görüşip saglygamany soraşyp bolunça Seyit Muhammed Işanyň öýüne girdi. Ol mehmanyň hal ahwalyny soraşdyranyň soň şep duly öz ornuny ala körpejäniň üstüne geçip oturdy. Erti salam dünýäniň bulaşyklygy barasyna gurrun edildi. Seyit Muhammed Işanyň sözüni şeýle tamamlady. Köpür gepleýän bolsak öýüni geçirdin görýän Şerin Cemal elti. Ahir zamanynda goýlap ýörüýdi diýen. Arasaýdyňyz İşan atasy, arasaýdyňyz diýip Şerin Cemalece şepeli bilen alyn taşyn typap goýberdi. Ha o İşan atasy ömrümizin ahiryny her ki görmese zatlar görüp, her ki eşitmese zatlar eşitmeli boldy. Neneň neçik zamana boldy. Uly bilinmese, kiçi bilinmese, ne edersin asıl? Şol ahir zamana goýulýa diýen gepiňiz sünner. O bolarda ogry jümrem köpelipdir. Dogry diýýäňiz Şerin Cemal gelin, diýip İşan yeňil üskürünni. Adynyň aptyny gelin söýdem goşulan Şerin Cemal ejaryň keýpi hasam şag boldy. Ol öz döwrüne hakyky gelin adyny alyp gedenem bolsa, soňky döwürlerde beýle söz bile hiç kim oňy dönmeýärdi. Ol gelin sözüni eşitip öýüni 25 ýaşa giräýändirini öýtdi. Ýene bir gezek alyn taşyn typalap goýberdi. Emma onuň eline degýän 25 ýaşly geliniň nädik taşy däldi. Ýaşamol döwrüni bir ýam ýaşap geçirin gatansa gyllardy. İşan dowam etdi. Indi ol haramlyň derdinden gapyňdaky halal zadyň ömdürany. Kertik hacı bennäňim toy tomularynyň ýaryşyna baýrak alyp ýören ýuwdugyny uğurlapdyrlar. Ýogsa o benne ýerine deperse Allah suwuny oturun dowamyn adam ahiryn. Anany jumanan bilmese ne edersin birinden çykanlar. İşan atasy halal zadyňa haramy elini uzadyny biri barym gözükmeli dämidir diýip Şerin Cemalece gaýtaryljak jogaby öňünden bir kemse bilýänem bolsa, İşanyň sözüni berip sorak berdi. Wey Şerin Cemal gelin, aýdy oturanyň nämedir diýip Seyit Muhammed İşan o soraw halis ýürekden berilýän diýip düşünen soň garasyn legeňergen. Elbetde biri bar beýle adamlara göz görkezler. Elbetde o ýoldan çykanlaryň ahirety tepdekidir. Elbetde o zaýda beýle ki murtadlara keramatly gürdi ataşy garaşyp duranlar. Araslar diýip gepede goşulman oturan Bibi Meryem İşanyň aýdandan tasdiklap goýberdi. Aradymışlyk düşdü. Şerin Cemalece ýene söýdi. İşan atasy bu zamanada haýyr işden şer iş känelipdir. Biz obadakem bir Kur'anyň sygyryny kiçik görüp durkary göräýipdirler. Şerin Cemalece bu gezek ýaran söýdi. Olaryň obasyna hiç kimiň sygyryny ugurlajak bolmandylar. Ol ýöne İşanyň sözlerini delilleşdirjek, onuň uğruna gopmak, oňa gowurmak üçin aýdanda atlardy. Öz ýaran sözüne bir bada ödem inanyp, ýynynym ýaran sözläriniň hakykatyna getiren Şerin Cemalece hopur boldy. Ol ýaran sözläriniň keramatly güýçli İşan biler edip gorkdy. Kimiň öýüne, kimiň öňünde ýaran sözleseňem, beýle adamyň öňünde bir dogry gepleseň bolmadymy diýip öz-özüne ýegenni. Aýdan sözler üçin ýökünni. Emma keramaty güýçli Seyit Muhammed İşan ýaran sözlerini bilmedi. Gaýtam haýwanyny gurrun adamly gurrun ulat goşdurup, ýoňky aýdylan ýalan gepede berkinen ýanlygyny Şerin Cemalece subut etdi oturuverdi. Mal garaha baştaglyk üçin sadaka bolsun ýaýsaňam gelişmeýän durjak däl bolýan. Ýöňrek gaýra kowadan daňa taraga diýen bir pukora taňry bennesiniň göze görünen gyýyny atardyny basyp gidenlerine göräýipdirler. Maňlay çökmüş o petik arany ýene bir saparam tüýräpdirler. Molla Mehmet Göllip biri bady. Siz tanasaňyzam tanaýansaňyz Şerin Cemal gelin. Tanaýas İşan atasy diýip Şerin Cemalece ýene bir gezek alyn taşyn diýip bolady. O garyp öten mennemi diýip Bibi Meryem ýöne dym oturmaly üçin gepleýänini aňlar soraw berdi. O pakir 3-4 ýyllykda bolsa gerek dünýäden ötdi. Oň şahy sırtdanam itek sömek başı sıkýardy. Şu pakir göze görünen gyýdy bolsa, han tamadyr ýöňeten ýerdi. Ras aýdyp giden eken benne. Daňa taraganyň adaglaryny Şerin Cemalece purto diýilen bermedi.
Odalan bu nehir ýurum bilen şo gepin üstünden bararkam diýip ala dedi oturdy. Onuň göýekdäki dilegi ýerde uçdy. İşan atasy, siz şo daň atar diýilýän tanaýanmysyňyz? İşan pikirlenmän jogap gaýtardy. Gören bolsak göreniriz göli tanışlygymyz da ýok, ýöne ýaňky gurrun eşitdim. Tanamasaňyzam diýip Şerin Jemaleje işe girişdi. Şoň gyzyna Penniba ýakyn bir howaslar şün garyndaşlyk açmagy bar ýa. Juda gowy Allah oňla görsün. Penniba bir ýagşy bennedir. İşan mollasyna dinine bir guýan musulman ýürekli kişidir o. Ýönedən atarym oňgulla alaşmaýa işan atasy. Geň ahwalat. Oň akylyny näme gelýär? Penniba ýaly gudaň bolsa armanyň näme? Begep göwnünden turna Şerin Jemalejeň kesem tanrap gitdi. Wa şonu diýseňizle, inne Pennibaýyňam ol iş üçin gatylapy kesip bolar. Dürüstdür. Hawa işan atasy Pennibaýam meni sizin ýanyňyza ýollady. Gaýrat edip şo işi behfide urup dursalar diýdi. Şerin Jemaleje bigedekki ýalany gaty önamly sözlerle aýtdy. Çünki ozalky alanyny ýalanyny aňmadyk işanyň bigedegem hiç zat aňmajagyndan. Seyit Muhammed işandymdy. Birdenem şygy gelip gülmäge başlady. Ol gülki arkaýyn turan Şerin Jemalejeň bir näme gorkuzdy. Ýöňki ýalan sözlerini men bilsedi, bilmedik golanlar diýip kempir işini gepletdi. Onuň ýüzi boz ýaz boldy. Emma ýöz gülüksine güýmenen Seyit Muhammed işan Şerin Jemalejeňiň renkini üýtgänini hem bermedi. İşan atasy näme güllüňiz diýip Şerin Jemaleje tolgun ýanyny batyrmak üçin Seyit Muhammed işanyň ýüzüne garaman toğra berdi. Hey bir gep ýadyma düşdi. Kempiriň ýüregi aram tapdy. Çünki ol söz işanyň bilejinliginiň ýüzdeýdigine şaýatlyk etdi. O ne gep işan atasy? Seyit Muhammed işan gülmesini goýdy da iki gerek ýeňil ýelpay ardynjyrady. Biziň atamyz benne gaty güýçli kişi bolan ekeni. Hana onu ilemeýdi. O benden ýady Rahim işany, Şerin Jemaleje. O gaty gudratly bolan üçin dür sadynam tutman ýollaşly işan diýär ýer ekenler. Oň sallan sağırmam ýöde urulupmyş diýip bir Meryem gaýyn atasynyň adyny urutmakdy. Seyit Muhammed işany goltdy ýar söz tapdy. Hawa. Bir Meryem dogry diýär, sallan sağırmam ýöde urulýar eken Şerin Jemalejeň. Taňry nazar salan adamlaryň sallan sağynyň ýöde urulýarmyş diýip eşitýärdik. Atamyz bilenläniň Allah tarapyndan ýollaşy bolan ekeni. Şoň şüýneme o ýollaşly işan ýerdiler. Şo hemrada oňa ýol görkezler ekeni, göde dürtme garankyda da günnülik ýürüşi aly ýörer eken. Bir gün ýatan ýeri ýagyty bolmuş atamyz benne. Ikin namazyny okap öýüň gapdalyna çykyp tesbih sanap oturka, gaýra tarapdan peýda bolan bir ýaş gelin zuwuruny zuwurdadyp oň ýanyna gelýär. Atamyz saglyga manlyk soraşyp, gelin öýe giri beriň, biýeniňiz badyr diýip, ýenemiz pahyryň ýanyna uratmakçy bolýar. Otuku gelin ýaşmak ýok, ýaşynmak ýok. Mene biýeniň ýanyna gelemek. Sizin ýanyňyza geldim. Haydan hay bir dowazyk beriň diýär. Hawa Şerin Jemaleje. Dowazyk diýip geplemegem küpürlükdir. Beýle diýmek dowanyň keramatyny kişeldip göwni etmesini etdiň bolýar bilip goýuň. Bu işan atasy, he. Anondan atamyz benne, onu çykdy dowa, kime gerek dowa? Näme üçin gerek dowa diýip soraýa welediňan. Ýanlyk ýaýan, ýaga sıkya, ýagy köp bolar ýal dowa beriň diýär. Atamyz benne oňa, ýaga dowa zady kär edip bilmez keýgim diýär weli, ýank gelin küpürdäp. Agar dilsiz ýanyňa gudrat görkezip bilmejek bolsaň, senden hem bir işan bolarmy diýär. Muňa atamyzyň gahar gelip, "Ay pelaket pışwaga, dowa neýlesin ýaga? Geçýatda ir tur alty peşe arty vur. Eliň batyr sar ýagy diýär. Ana Şerin Jemalejeň şoň aýdyşy ýaly bu zamananyň ýazit-mäjitlerine dowa zady tär edip bilmez. Muny men öz akylmaýdym ok. Ýazit-mäjide dowa zadynyň täsiri ýok diýip kitapda ýazylan. Şerin Jemaleje iň soňky arzuwyny umyt ýüpünüdip, ýene näme diýerkä diýen alada bilen
Seyyid Muhammed İsa'nın innek sözlerine garaşdy. Seyyid Muhammed İsa'nın bolsa Şirin Cemal Ejarın gaharını getirecek bolýan ýaly. Sözüm diýmän, tesbih sanamak göre gümrah boldy. Çünkü o sepaýçylyk asalyp damzaryň üstünden ýoňky soňky diýjegini etdi. Ýakiden marlaryň ýygynyň giden adamlar mahalla gaýdyp gelmediler. Beýagdy ýyzy arandaryň ýyňjylygyny açyrdy. Zamanasy ýaman bolan üçin her ýyl yaramaz habarda garaşaýmaly. Aradan 10 günler geçen soň ýa sultanyň oturup turup karar çatmady. O gecelerinde füýüzi ukudy ýatyrkady. Ulukdan aňgyran eşek ketine de dählet ýarlyny ýar bolup oýanmaga başlady. Bir gede bol ören aýlygyny düýüş gördü. Düýüşünde goşut bilen tähediň başyna telpek ýokmuş. Goşudyň aýagyna bir taý hokkaty. Öýlerini hem ýüller salypmış. Birden goşudyň kellesi eginden gaçyp nigiradyr bir ýere togulanyp barýarmyş. Her wagty ağzyna uçuk gaýnatdyryp oýuran ýa sultanyň ýyňjylygy başdy. Ol Saragat babanyň ýoluny 7 taýdan aýdyp, ne habar bardygyny soramak üçin ojaglyň üstüne gitmäge ýarlandy. Emma gorkmakdan ýa asanryan ysgymsy göwresini ýolgunan çykaryp bilmedi. Birdenem günem dowman kabeýle sora bilen ojaglyň ýanyna barsam, onuň bir ýyňjyl geçjekdi hakda oýlandy. Ondan başga da görün düýüşin ýamana ýurman. Ey şeytanlarda, kalbyňa näme salsa salar ýörer diýip pişirdi. Bolsa da ol günde gaýsa bostan täç ejäniň ýanyna baryp düýüşini ýurdurmak üçin ýüregine berdi. Allahyny çagyryp ýene ýastyga başyny goýdy. Gödüne uýuk gelmedi. Bir tarapdan uýuklap bilmese, ikinji tarapdan onuň kalbyna uýuklamak meýlem ýokdy. Täze uýuklayda ýene şu aýylgyň düýüş dowam edäjek ýaly durdy. Gün dogunmadyna Hojagulynyň öýüne geldi. O salam berdi de gapyda durdy. Onuň ýüzi salypdy. Ýa sultan Hojaguly azgyrlar öýdüp gidenler hakda soraty gelse de sorap bilmedi. Birden Hojagulynyň öýüne dilendi. Gelneje şu gerek goşut sagaman gelýärse, ol ýalňşan ýaldyr sözüne düşberdi. Sagaman geler inşallah. Ýa sultan gyssan, näme habar bar Hojaguly? Hiç şeýle habaram ýok. Ýöne gelneje inneden beýle goşut şeýdip öýünden ýaban ýatyp ýörse. Mene goşumy arkaga danyp gitjek şüýerdim. Ahala barsam bir döwümden tapylar. Mala barsam. Kellesini etegini galyp gazar ýal ganhoryň üstüne gider ýaly mal sapylyň goşudyň ýeke özel ahyryn. Beýlip ýörüşine ahir bir gün gara kellesini togularlar. Soň söz eşden ýa sultan öz ýakadyny ýewişläp tutdy. Agzyň haýra çöwüri Hojaguly. Gara kelleni ýerden geldi bir korta. Agzyň haýra çöwüri. Hojaguly köşeşmedi. Gaýtan bir atlaryň günäkär ýa sultan ýaly oň üstüne tezin gatalpdy. Men agzymy haýratşan gelneje. Haýraşdan gara kelle diýäniň näme onu? Gara kellesinden bir gün kakarlar da diýip, Hojaguly gelnejesiniň eşitmejek bolýan sözlerini bilgeçdigini diýen ýaly onu ýene bir gelip gaýtalady. Men agzym haýratşan. Ýöne siz o dünýäden bir ýatlaň. Marag edip bir topar kelle kelip geldiler. Baryň öňüni boşlap, baryň öňüni başlanan goşut meýdanyna ýatan mugut kelle ýokdur. Ahirette jogap okamaly bor. Asyl bennesem onu torusy galdyraýmaz. Dün Uraz hanyň öýüne düşläp geçen hyýgoly başyňyzda agyr howp bar diýipdir. Näme boljakka Hojaguly? Näme bolýar? Mädemin han döküljekmiş. Bala sağarna seni ata ýüredi berliýär nämiş? Yer bulatlaň niçete bir pul? Ýa sultanyň günäsem ýokdy. Jogaby. Şoň şünem oňa dymmakdan gaýry ýol galmady. Onuň pikirçe Hojagulynyň aýdýanlarynyň bary dogrudy. Ol goşut kelle keden öýdüp asla sakam etmeýärdi. Ýöne göwünde bolmady şondan soň goşudyň gözleri bir näme ütgäýän ýarly. Emma onu hem kelle kedip gan horulmakdan näle? Kesilen kellelerin ganyny görünýünden öýdüp saklaýardy. Hojaguly ýene bir näçe atlar diýişdirip, öýküli ýalyp tordarylyp gidenden soň ýa sultan kän pikir etdi. Emma ýugurjysynyň aýdan sözlerinden yrtarany ýasyny tapmady. Anga iki adam, iki dogan bir yemeğe gidip ýör. Atasykyp tergeden alyp ýören ok diýip. Muna ma ýylyn çykaryp koýan oklar. Bolýan wakalar üçin ýa ähli günäni öz äriň üstüne ýüklen ýa sultan. Goşudyň akylyna başyna zeper getip ýörüm käýtdi. Soň ýa sultan goşut bilen bile gidenler hakda oýlanyp gördü. Ýöne olaňam bekip taýdan goşudyň gudan ütgeşik datlaryny tapmady. Şu gedek sagaman gelýärdi.
Dağı duvara adamsının şehri işleri baş koşmadığı üçün elinden gelen esecektiğini ödönünü ullokan görüp edip koydu. Gün kuşluk kolunnu. Ya Sultan görünün için yordurmağa uğradı. Kış ayem olsa bugün hova 10 çoklu soğuk değerli. Geceki çığırıktan çöp salımdan üstüne düşen gırıv eyyem irep yerden yengilecek bu ötürlüyedi. Yol gıralardaki saman ruh çöp salamları dörüştürüp yürün moğlu turgoylar, beğensli toğduklaşyadılar. Yeni direp yetişmedik gırıvlar, yap yakadınaki ağaçları oğudan bir görüp görüyedi. Olar ak günlü diyal tegeriniş oturdular. Meydan hatama oğudanını. Geçen yıldan galan yannak çetinler, törlerinin dökülünlüğünü bildirmen, gırıvı yüklönüp, daştan karağında bahar ayı ak güle böyle oturan, gür bağlı gözüne getiriyedi. Angarsana göz yetmeyen o odun düz meydan yengildiğim alıyadı. Garayın aptalını yetenle ya Sultan, nefes moğullan sesini eşitti. Ol yakımlı ses bilen, yaş kasaplayan yali, yılbaşı sıçın, sığırdır bars toğuşun ruğu yılan, yılkı koy bizin takık it donul bollu tamam deyip, her söz süyüktürüp ıyırdığını aytılayadı. Moğullanın o sözlerini, sahanının 20'den az değerli bildiriyen iyinçeli yoğun sesler aydılışıyal aytılayadı. Ya Sultan yengsin allarını, öğün sünne sök düşü oturan bir topar oğluna göz düştü. Edilşom ahalam oğlunların bir yüzün yukarı tutup, yonkaydan sözleri yeki özhanadı. Ya Sultan oğlunların önüne turun nefes moğla salam verdi. Şahir salam alıp, elti keppededir bar verin deyip, öde işülü gümrah oldu. Ya Sultan yengsini koyu verip ıydana deyranne. Ol keppe girinne, içeride hiç kim yoktu. Bolsa da ol adeti öyle salam elik deyip, içeri salam verdi de, doğulu geç oturdu. Ah salimden son bostan tiyacıca geldi. Sağlığa manın toğraşıldı. Qoşut ileriyek gidipdir deyitler vurun, yine durunmadı mı? Bostan tiyacıcanın öğüdü edilmeli vurun üstün maraydı. Ya Sultan o pursuttan peydalandı. Bostanıcı, yugurcuğuna gidendir gölü. Eğlenine birinin oturup durup kararımız aşat diyen yerler. Gelir yerde de gelmedi. Yumuşa giden oğlunun egelenene dilek etti iptirler köyünülür deyip, bostan tiyacıcı yun taşa ortası düşürdü. Algıyıp nani otur. Egelenteler yeni şahalla iş bitirip gelirler. Gürründöşü ehilladı bilyen yali. Ya Sultan karasınlen toğradı. Canlarım sağ mı ka bostanıcı? Bostan tiyaz ayratın bir bakış verin Ya Sultan gözüne karadı. Sağdır yeni şahalla sağdır. Ya Sultan saça kaçıp 2 düğümden aldı. Ol düşünün teyzek yorduracak olup, ağzındaki nanını yuğdura hoğluktu. Bostan tiyaz doğulasılığı duran gol sağını alacak olunlu. Yok, Allah'dan kaysın, golsa dursun deyip, karşılık görközü. Bereket versin, tövür kaldır ayalı. Tövür kaldırılan madına, Ya Sultan aşak baktı da. Bostaneci, men eti, bütün akşam bir düş gördüm gölü deyip, görünün düşümün neye hilbeyan etçiğini bilmeyen yali, Ya Sultan üdüm taplam söyledi. Peygamberler yorgudu olsun, aydı ver Ya Sultan. Ya Sultan düşün aydanına, onu hiç şiir yamanlığı yormadık, bostan tiyat izi şeyleriydi. Sehedin başının asıklığı, onun mal mülkünün beğerdeliği. Qoğuşuzun kellesinin beydip gitmegem, bostan tiyatın sakınmağının korkun Ya Sultan qoğusununu. O ne hemen bolluğunun alamatı ka? Ne hem bolluğun alamatı ka? Qoğuşuzun kellesinin beydip gitmegem, özü anırda olsa da yüreğinin kellesinin fikirinin beğerik kaydanlığı. Yüzlerinin salıklığı nemeden ki? Yüzlerinin salıklığım, uzak yolun ağırgınlığı, yüzlerim şu mahal geliyenlerler. Bostan tiyatçıcanın hemme dadı gülale güllü gelişlerine katı vurunanmadı. Ya Sultan o düşün yorgudunun edil şeyli olmağını diledi. Belki bostaneci aydanın gelsinler. Alha öyüne varsan, öyünde de oturan rolleyip bostan tiyatçı yılgardı da, Ya Sultan'ın göğünde giyenlik salmak istedi. Doğurdunum şu mahal İran'ın dolanıp giren gidegişiler, yeni öylerine soğulmadığı mortalar, bolun işleri ora yağla haber vermek için qalanın yanına düşleptiler. Olar bu gedek iş bitirmeyen geliptiler. Sonku mahallarda karkara gudoçluğu eyleyenlerin sahanı köpöldü. Olar söz aydıcı olup gelen günleri perdelerine sıyırmatalarım, giden maatlarına ya da şovunun ertelip perde sıyırılıp hakikat yüze çıkyadı. Sağdan solun öğüsiyen gep şemali, gudoçluğu eyleyen adamların kimdigini derre görködiyadi. Karkara gudoçluğu eyleyenlerin yüzlerindeki perdenin anırtına saklanan sırların hemmeten bir mengleşti.
Yigidime gaty asyllydyr diýip tarif etirilýän öýrenmeleriň hemmesiniň hem ýaş 30-dan agany. Berläne kelen öýerjekleri, beýlekleri görä. Ýaşra kadaplaýanlaryň 2-den 3-den şagasy bardy. Daňatar agalary bu ýigit üçin ulaşylyk edilmeýäniň sebäbi. Sebäbini ulyl, şotanly gojaň öýdüm, garkara da açyk bilýärdi. Garkaranyň gyýylyk namysyna ýel garmadygan bolsa, onuň ady garady. Öýdi ýarlardan oruny pessi, ýegini gysykdy. Ýagdaý şeýle bolandyň, garkara bu ýigit bilen durmuş gurmagyň pikirini etmellerdi. Öýdi ýagdaýyna bir kemde düşünýänem bolsa, şo ýagdaýy itaat edip dönmek isleýänem bolsa, o näme üçin gurbanyny daşdaşyp bilmeýärdi. Durmuşyň gyýyň kalbyna döreden garankylygynyň arasyndan peýda bolan uzyp-suzy umyt ýüpi onu gurbana tarap çekip durdy. Ýöne o ýüpi gurbanyň çekýänini ýa-da hyýal ýurtmagyň çekýänini gülün garkaranyklap bilmeýärdi. Elbetde gurbanyna da arnamys bardyr. Olam ýyl arasynda çykyp gelmeli hakyna. Ady garalanyň gyýy bilen bu ýigit halyňa ömür goşuň birikdirip ýaşamagyň uýutdy wagty. Agdy boş adamlardan eşek görünler hakda oýlanyp görýänler. Inno meni halaýan näler diýip garkara öýdi ýanyň aýygy etdi. Ýene ehdi oýlanyp gurbanyny daşdaşdyryp barýan gabagat pikirleriň üstüne ýaşyn ýetlerle ýörtmek istedi. Gurban meni halamyan bolsa, gözlegime çykyp paý piýada hyýa ýoluny uramazdy. Alınıp gidilin gyýyň 7 sany ajdarha ýaly erkek dogany baram bolsa, gyýyňdan gidilip ýörleni göremek istemegim. Gurban meni haly sürüňiň halyan sebäpli şeýlendir. Garkaranyň kalbynda käs owuk kägazgyn, gapma garşylykly pikirler onu otdan alyp suwa taşlady. Üşetdi, gazlardy. Garkaranyň ýaş ardulary ýaly gurbanyň mesele gyýyň öz isleýişi ýaly oňuna çödülýän bolmagy ähtimally. Ol şeýle bolaýandy. Edil şu mahal utýanda ýokdy. Gaýtam ardy umytlardan daşdaşýady. Çünki bir hepden dugamyna 3 kelek dagy gelen ak telpekli goturyp ýaşulynny daňatar agany rankyrlapdy. Ak telpek düýn öýlen küle ýapsyn atlanyp durga ýeňsiniň ışığından oňa tarap sertaran garkaranyň keýpi bolupdy. Ak telpek ýöňkedek gidenini ýüden turşa durak atlanan bolsa, bu gedek ol keýpli görünýärdi. Ol eýeriň üstüne ýödün atanna da ören ýeňles gopdy. Daňatar aganyň ak telpek ýola salşam ýöňkülerden gadarlydy. Demek, iki tarap öz göňüllerini jaýlap belli bir netije gelipdirler. Şo mahal garkaranyň kelledine her ýyly, hatda başarylmagy mümkin näl pikirlerim gelip geçdi. Haýdyr bir ýol bilen şemen tapmaga da ak telpege, şemen tapaga da ak telpege ýaşuly. Şeýbe gelip oturmaň. Men eýlidir niýeti geldi. Emma onu beýtmäge. Birinizden agyýdyk utunjyňlyk ýol bermedik bolsa, ikinizden han teň eýäň diýip soragyň jogabyna ýol bermedi. Garkaranyň eýi hata edýän gurbanyň bolsa o meselede gutornukly näme hili pikir edýäni belli däldi. Şo pikiriň niçeklidigini anyklamadan döwrüniň kanunyny götürmeýän işine töwekkelçilik bilen baş goşaýmak, diňe ýödüň maskaralamagyň üstüne çekdi. Doğrudanam gyýynyň kalbyndaky wakalardan bihabar. Onu beýle pikirleri bolar edip ýatsa turda huşuna da getirip bilmejek daňatar agy. Şol ak telpek güle maslagaty oňuna çölüp uratdy. Oňa henüz açykdan açyk pışkyrmadygan bolsa, göze görünen şol mahalyň özünde de adyna gara ýöňkülen gyýynyň tiýdirek arkasy ýapylyp, yaramaz adamlaryň ýaman dilinden diýense goza kem görmeýärdi. Ak telpek erte ýürüň ýene ýydyna köwülmeli. Innikede onuň ýanyna saçyna ak tepen, biçimçi kesimçi bir dile war aýalyň mulaýma ähtimally. Şo saçyna şal tepen aýalyň gelmegi bilenem ähli iş garkaranyň isleýişiniň terden çözüljekdi. Ol şöýdügden bertir aňry artada bir gün amala aşykdy. Galyny şol gyýyska purdadyň dowamyna garkara uýudum bolsa, gurbanyň taryny kakyp görmek isleýärdi. Onuň ol isleýi ýokman amala aşaýmaly. Sebäbi garkara gurbany söýýärdi. Şondan başgaň ýüdüne teretmegini islemeýärdi. Ularla danyň asyna galyp, ertirden mer içini hümledip gelen daňatar ayak ýygynanmady, öýden çykyp gitdi. Esluğundan mer kakadanyň her bir hereketinden öz başyna manys garp ýören garkara biýinjilklandy. Daňatar aganyň ýöne ýere bimakal çaky turup gitmäni bellidi. Garkaranyň göwünde bolmasa, ol bu gedek gudaşylyk hakda maslahatlaşmak üçin kimdir bir ýeriniň ýanyna giden ýaly bolup durdy. Şonuň üçin hem ol öýde turary takat tapman, kakadanyň ýydyle çykdy. Kakadanyň kelhan kepelelere giyirip gidenini görün toňam daş işikde durup öz ýagdaýy bardy pikir etdi. Öz ýagdaýyny öz tonny. Doğrudanam häzir köp berişi. Garkaranyň uduryk hiýasitlerini meňdemeýärdi.
Ol ayağı bir şen ýaly bir ýerde durup bilmeýärdi. Oturup durgum karar tapmaýardy. Öz boluşyna öýde mananmaýardy. Dünýäden ýakyn howslar bolan uraz bilen gaqadam onuň gözüne görünmeýärdi. Giň jahanyny diňe gurbanmady. Ilki pus ýaşaýan gyzyklygyny. Iň ýakynyň daşlaşyp daştaňa ýakyn bolýar. Megerem men akylymdan alyşyp ýörendim. Ýok, karkara akylna alyşmaýardy. Onu ışık göz girdabına gatıp gıyırın diyen tarafına değerli öz akımı uğruna. Men yen yigitleri, tumogu katı yokorda gıyırları erkinden adaştırıp, değerli mecnun eden akımın uğruyunu alıp barıyady. Ol akımın asliyeti bir bolup, asırlar boyu kaytalanıp gelýän umurdu, onun her dabın yolu müň adam yenin dabının depkesini görün umurdu. Karkara üçün o yol täzedi, täze yollu, täze de gördü. Ädirim karkara, öz akylyna hereket etmän, şol akymyň tekleýän tarapyna tüýüşip barýardy. Akym onu kelhan kepeläniň öýüne tarap tekleýärdi. O ýerde şo magal karkaranyň ykbalyny saga ýa-da sowara ýugurjak gürrüň edilýän ýaly bolup durdy. Onu karkaranyň ýüregi sızýardy. Gaýhydyr bir duýgu bolsa, barda diňle. Näme gep baryny bilip, onuň gulagyna şawuşak ýady. Başga bir duýgu bolsa, ulugydan bir öýü diňlermi? Asyl sen gudasuluk, ýa gudalugyň hakda edilýän gürrüň diňlemäge hakyň barmy? Beýsen görünüşde näme diýer? Uton, karkara dip ýa çekýärdi. Ýene şol köýüne akym. Ýene şol ışkyň güýçli akymy. Ol akym hemme ýerde, hemme mahal, hemme zatdan ürsem gelme başarşy ýaly bigedigem öýet hükmüri wanyny ýöretdi. Karkara kelhan kepeläniň öýüniň gödürüni nädip barany bilmedi. Ol gyrlyk edebiniň kanunlarynyň ketirinden garap, agzyna elini getirip geň aljak aýallaryň gep gürrüňlerinden çekinmedi. Karkaranyň ýüreginiň sızmasy dogry bolup çykdy. Onuň şak eden gürrüňi barıp durun madyna başlandy. Ojokdaky onuň şatdyllasyny gazap etmesen, daňa taragy bilen kelhan kepeläniň gürrüň edil karkaranyň ýanyna ýalyp eşdilýärdi. Ol gürrüň şeýle bolup geçdi. Giz hayır kelhan, hayırlysı bolsun daňa tar gel geç. Şeýdip biziň tünegimizde sersal käte. Hemem sersalyn hem riýişiň maslahatyny deýnip geldim. Oňaryp soň, o ýatsy çekä ýanyňa. Ýasyk gerek geldi, uýuny ünmem gyýşaryp geçirdim. Oturanna maslahatyň bardygyny aňyan. Näme aňyan? Käte gapyňda dil at görünýär, ödem bir ogan aty däl. At görünýändir. Birak telpegem göze kaklaşýar. Ana şo ak telpegiň aladassa. Düşünýänden atar. Düşünden gyýy halkam nä kişim aşgalatsa. Awa tire arkadan yapan ýaşy. Menem hyalym şo. Ak telpegiň eýeri kimmiş? Özümem beretdäl burkozlardan bolmaly. Burkoz? Hawa burkoz? Burkozum türkmen aýyby ýok. Nemede kelhan? Düşünýänden atar. Düşünseň dinen ýaşy. Menlik näme hyzmat? Her niçikde soran ýeden ýaşy. Sakasa ýokary kudur göli öýderiň bilen owady tekläýmellerle. El bilen düdülýän da diýerler daňatar. Ay bolsa da sen bir tanyş bilişi kän adam bolsaň, sonra ýede diýjekdim. Burkozdan bolsa tanamagym ehtimal adyna kim diýerler? Ak telpegimi ýa? Ak telpegin. Wel Mehmet Bukur. Wel Mehmet ýeşga diýerler. Şo bolmaly. Ýar on kimi barmyş? Kiçinesi Hal Mehmet mi ki? Sol. Hal Mehmet, birin diyecek Hal Mehmet'imiz olsa 3-4 sağan atasın bulaymasa, onu nehil görüyen. Sonku södeşten karkara teskinip gitti. Ol kelhan kepeläniň daňatar onuň bolmaz. Gülpür suýaly maşgalaňy beýle halla kadam bermegi telekdir diýmegin diledi. Emma karkaranyň dile geçilmedi. Daňatar aganyň dymmagy, onuň kelhanyň Hal Mehmet 3-4 sağan atasy ahirinden nägile häňli sözlerini hiç şeýle park goýmaýanlygyny aňlatdy. Şoň süýlem kelhan kepele ýaşy daňatar. Az göňüni jaýor ýaly men ertir burkozlar tarapa gidip gelýärdi. Akşamlygam habaryny getirin. Şeýit kelhan. Meňem senden gaýry howasar tutunjagym ýok. Gowuşdum gataladaly. Kelhanyň sözlerinden gyýdyny berjek adam ýene ha tanaýas ýöne göwüniň üçin sonra gedäýmesem diýen manaňdy. Karkara o sözi düşündi.
Onun başka da kime eğri verileceğini akıl getirdi. Onun yüreğinin teyinine dören gatansız at esle salım tok görüp durdu da birdenem inçecik yol yatıp hareket edenini bildirip yok olduğunu attalıp gitti. O gatansız at kıyının göz yaşını yuvarlıp taş çıktı. Enne karkara öydünlep durmak geregem değerli. Ol ehli bilmeli atlarını bilip eşitmelerini eşitti. Ol öğür suğulan yanağını elinin ayeti bilen sıyırıp yürüverdi. Ol yürüdü. Emma onu öylerini eltmen başka tarafa ekiden giyeceğinin karankılığı olman tolgunluğun gücüdü. Karkara öylerine değerli düyüptün ters tarafa var yanını. Kelhan kepeleyen düğü yatağının denizini yetenden bilip kaldı. Ol ıydın aylanını. Şu mahalam ıyda aylanmak düdüp bulmuzuk yalnızlık ıyda aylanın yökününü. Ümdüdüne tutturup gitmek istedi. Karankı giyeceğinin tutuk asmanına her yerde balkıllayan yıldızlarım. Udoktun güngleş üyürgen ittedem ona yigireniz olup duyuldu. Ehli dağda yeterden arayan Kelhan ağadı. Men şeyli günetide var bulmağıma karşı durmadı. Son karkara Kelhan kepeleden günahını ayırıp onu kakadının üstüne yükledi. Kelhan ağa bilşün gidek adam. Elbette atası öz gıydanı bir yere bermeye unat durka gidek ona karşı durmaz. Karkara öylerine yetip geliyaka. Zahirlerin yüdük koynayan yerine terkeşip gelen olad ölen Kurbanın öye girip geliyenlerini gördü. Ol kurban bärik gelip gayrırmaktan doğrudan taklanını. Kurban öye girin toňam gayrırman ökünni. Gayrın pikiriçe şu giyji hükman kurbanın gurleşilmeli. Ertiýere galynda işten geçip soňky aladylar netijesi boljakdy. Emma näme şünler töwerekde bolup geçýän wakalardan kurbanın öýde habarsyz ýaly. Ya ol karkaranyň barna parsy garaýanyny sebäpli. Bilýän wakalaryny bilmedik bolýamka. Yüreğine daş bağlan karkara yeňsini galdyrdy. Kurban bir düýe boş gelip bergeli Kelhan agan kıyarla dedi. Burnuna yerleşip öte gitmerke çıkıp tansana. Eýem duýla geçip ýasty terdeklän Kurban karkaranyň o habaryna parsy garady da. Barşykda şonu ýatagyna kowdyp urada buyurup berdi. Bu jogaby karkara şeýle bir gaharlandy. Hatta iň soňky purtody ellen giderip barýan Kurban oňa düşnükli bolup görünýär. Sen muratur. Giyeceğin içinde süsgönöklep näme işin var dip karkara jigidine hemlurdy. Soňky söz Gurbana täsir etdi. O düýeden ulrak zat bardy gurrun diýen naňdy da olaryň ýerine başa oturtdy. Daşartym waranky. Sen otur, özüm terederin. Gurban haýdap daşary çykdy. Ýagdaý onuň sak edişi ýaly boldy. Meýdanyny boş gelip görün, düýede ýokdy da adam. Karkara bilen Gurban keppäň ýeňsesine aýlandy. Oraz ýagla goşut dagynyň gelendigini habar berdiler. O ýaşynyň uludygyny. Inne giyip çykmagy da rawatynyň ýokdugyny garamazdan habar eşdenmädini. Hasasyny süýüp taşykdy. Esli meýdanyň peýda bolan 3 kişi göz düşendinim. Olaň boş gelenliklerini aňdy. Bolsa da olara tarap ýöneldi. Iň öňden ýylýan goşut. Hanaga duruber. Özümiz barar sip ganslerini ýokary götürdi. Öňümizden çykylar ýaly işedilenler. Emma Oraz han togtamady. Olaň öňünden çykyp gaýym görüşdi. Göpü gören goja derre olara göwünüp gelip ýüreklerini awlamak istedi. Deleli ýok oglanlar. Başa gelenine soğusun. İyil günün hizmeti üçün ata çıktınız gittiniz. Şabor. Şoň üçün Allah sizi yalkasın. Yalkara meni şadlı. İyilin ýagysyny agladyňyz. Şolam iş bitirdiňizdir. Hani öýegiň gep bar. Gep bar diýen sözi. Goşduň ýennamy jümşüllep gitdi. Çünki göwrümi giň uraz ýagly heli müsükla düşün beýle diýip ulak ýolun aryp gelen adamlary beýinzel geçeklerden näli. Ol gep bir sürü goýunyň ýady, alnyp gaşylyň gyýryň hörpünden ýokarda durýan gep bolmaly. Ýeni sıkysa gowy düşünýän uraz ýagly. Ilküline bir jigdek şan ata mindirip gidenleriň tagaman gelenligini öýlüne habar ýetirmek buyurdy. Eýdanyň hem gelenlerini aharlady. Soňam ýagdaý beýan etdi.